YouTube Mirasym kanaly. Den Tarhan sponsorluk edil verdim. Innem fegoşup edil verdim tüyüt bolajakda deyip zanak alaşa eýolun Tarhanı görüpli diýen ýaly diýipdi. Edil vermen keminem boýun nälerin? Sen mi? Deyip ol zanakdy. Ana men amma halyň ýerine düşüp göremok. Şonu da men sponsorlukdan başymyň sykyja teňke 2 hisse bolmasa jedel ederin. Ya hoca sen bilýän bolsaň ýokda boldan aýtany. Geçi 7 ýaşandyň näme bolar? Özüm çöpörüň ilki bilmer zady şu diýip alaşaň daşyny uğdurap ýören Tarhan gürledi. Zanak birden kürtdirdi. Dogurdanım geçi 7 ýaşandyň näme bolýar ka? Ol ogluk seviş geçi bolýar. Erkek bolýar, dow bolýar. 7 ýaşandyň näme bolýar? Zanak näte zanet edip bilmedi. Ol ýem alaşa atlanan Tarhany beýrip saklady. Mene bilmedim, özüň bilýärmi? Şonu bilmeýän bolsaň sokşarlyp gören ýere sümükli burun sokup bermezler. Sen özüň bilýärmi? Bilmän näme? Awa bilýän. Diýip Tarhan atyň başyna ýugurjak goluny Zanak gondaklady. Bilýän bolsaň aýt da menen bileýin. Tarhan onuň ýüzüne şu şadyýany güleýil gardy. Bir gyrışda bir hel tekip berilip, susverentlik üretsemlik wady. Geçi 7 ýaşandyň. 8 ýaşap başlarda diýip ol atyna gamsy sallydy, girip barýan ýerine aýtdy. Wah haramdada diýip ağlanan Zanak ýüreginiň tögünni. Ýören Tarhan onu eşitmedi. Ol alaşan saptyryp hal barýady. Tarhanyň atyna düňkü tögüşde gylyç tegip beripdi. Onu Tarhan goňşularyň dile bolupdy. Elbetde goňşy ýören atymy töre diýip durmaz. Tögüşde ýok bolýan dadyň ögüdünde bolmaýarlar. Onu adam emeliýär. Haýsy biriň ögüdünde orjak. Atyň ölmegi bilen Tarhan piýada galdy. Ol innek tögüşlere gatnaşyp biljek däldi. Tüýüz şoňuny düşündi. Dogry bilegiň gelmegi Tarhanyň bekbit boldy. Ene şu akalardan salaryňam, onuň gapdalyny ýürep barýan ak sunanyňam, düýen sunnutyň halbikäňem habar ýokdy. Bu aka düýün urtdy. Oşun soňky sakmysykdan soň öten gece haýtgyzy çekiripdi. Ahalyň ýigitleriniň şu ýerde düşmany ýene 2-3 gün taklar sen ýetibady. Bir taňy gümmüz gaýan giňjiligi edildi. Ahalyň ýaşullaň masay berişi ýaly tögüş 3 günler dowam etdi. Nurdaly hanyň fermanyna tabiin terbadlar ýerjellik güli öňüň ýadylar. Olarlar giýjesine 2 tarapym uruş togtady ýadylar. Gün ýaşyp ýaşman beter diýen tögüş ertesi gün uyansa, käte gün guştugy barýansa başlamazdy. Haýtgysynyň bir çetinden girip başlanandan soňra Nurdalynyň atlylary arym-arym giýjelerini de daýadylar. Galaşlaryň şakır fesleri gaýary düşüp ýanýady. Uruşyň başlanaly bäri şu gün bir hepde diýilenni. Aharyň atlylary burjula çekildiler. Olarlaryň saklanyşy ýaly. Terbadlar dağlaryň arasynda bir hepde taklap, owalary güçmäge may bermeli. Bir hepdäniň içinde Iran atlylary diňe haýtgysyna ýerediler. Burjularyň bir çetinden girdiler. Burjularyň jülgesi dağdaky burjak tögüşleriň iň soňky bolmaly. Bu tögüşe ahalyň ýigitleri ýöňünden putu taýýarlandylar. Gümmüz gaýady. Haýtgysyda bir hepdelep bolan tögüşlerde ölenler, yaratylar 2 tarapdan beýle urkup däldi. Olar barmak basyp atlaryny tutsan aýmaly. Burjularyň tögüşi beýle bolmaz. Bu tögüş iň agar tögüşleriň biri bolar. Ahalyň ýigitleri şeýle pikir edýärler. Deriniň bujogundan soğudurlayan süzme ýaly toplum. Koşum bolup terbadlar burjularyň o setinden geri vurdular. Olar jülgäni ortala berenlerine telpekleriniň sakaly eňekleriniň geçerligi, eller yaraňy sıkılışda türkmen atlylary Allahyny sagyryp onuň öňüne goýdular. Galaşlaryň sakır fesleri bir hemen dendere turýady. Atlarynyň sogdum hiýinden çykyp onuň okturuşlary ýaly haýtgysydan gelýän darasyk ýollan, iki aýanyň arasyndan çykýan atlylar, kimisi galaşly, kimisi naýdaly, walalaşyp ara gykır gelip öňe aýdýardylar. Türkmen atlylarynyň galkyn naýda diýen ýaly ýara etwaplary ýek ýarmyny ulaýmada kän ýokdy. Olaryň itaat dayanışlary gylışdy. Öňe umlap gelýän atlylardan şol gylyjyň kömegi bilen özüni goramaly, hem hüjüm etmeli. Şonuň üçin ýigitler gylyjyň baljagyny goşularyna tarapdylar. Olar ýykylsalar hem ölseler hem elleri gylyşlady. Jülgede tögüş şeýle bir galypdy. Edil asy otly gadanyň lakırdap içi kömürden nurlaryň hemawaryň lapagyny aldyryp gaýnaşýardy. Tarhan etmişlerin. Şähil ahmal bolluň ýüzüňi şoglap, gaşyň kirpigini silkezekdi. Saanyň ağlygyndanmy?
Destinin pesliginden mi Türkmenler barha ile tesiyadiler. Terbalar bolsa ädim meýädim öňe doýadylar. Tögüş eger şu gidişine gitse, terbalar ahalın atlılarını gün ýaşaýança jülgüden gatyp çykarjatdy. Ýöne şo pörsöt başga bir ýagda ýüze çykdy. Aýyllarynyň turun aýylgan skyýkylyk galkan tutup galys naýdy urup, ýöňe bolmaýan terbalar durun ýerine şüýredi. Gaýnap duran suwuň üstüne bir jüngül sowuk suw ýerine ýalyp birden gowşady. Daş diýen howsarly sesler burjulynyň gaýalaryny endirdip ýanglandy. Bayılgan işlerin daş diýen sözüň nämedigine dağda ýaşap. Dağda gediýän adamlar beletdiler. Şo ýetişden terbalarym depet açy üçdi. Olaryň ýdyna gaýanyň iki tarapyndan şakyrdadyp gelýän daşlaryň tozuny dikatmany galýady. Olar ýedil bölünip goýberlen goýunlaryň ýüzlerini aşagtaryp ýapydan müňedeklep suwa ýenişleri ýaly toguranyp gelýärdiler. Şo gelişlerini ýoluny sehel argarak duran daşlarym alyp gaýdýardylar. Iner goluň rewayet etmegine görä gadim zamanlarda bir yerlere Mongol atlılar solanmış. Sonra ýedil tüweli ýaly bolup depeden aşağı ilenmişler. Olaryň geçen ýeri agyr çekiritge sürüsi ýaly uğrap galarmış. Aýyrgan sil geçen ýaly oýmur ýykan ýumran olarmış. Ýadyr kulap gelýän daşlarym şolaryň pesdäli. Bu daşlaryň geljeginden odal bihabar adamlar ýer tireýänler, dağ elenýän diýdiler. Kulap gelýän daşlaryň astyna aýaklaryny kakyp sawalanıp ýatan, yürek gyýjy garyň kişiňeýän adamlary kömegi çagyrýan atlaryň erbet sögünýän da diýen terbadan sany ýokdy. Geçen bir ýepdäliň sinne bolan tögüşleriň hemmesini bir ýere ýygnataňda, hiç bir jähetden elgençlik boýunça ýetiren zyany, ýakiden gurbany boýunça da şuň tögüşüň deňine ýetip biljek däldi. Türkmen jigitleri tögüş meýdanyndan çekilenden soňra terbalar öz ýaralylaryny ýygramak bilen bolarlar. Ilki gorko gymyllasalar, soňra biraz ekerlenip gitdiler. İlki goýrakdaky ýygnap başladylar. Olar ölenleriň meýdini yaralı adamlar ýygnama hiç kim piýasy bermeýärdi. Çünkü yaralı däldiler. Yaralı adamlaryň garşysyna pysak çykarmak, galaşda çykmak mertlik adap edilmeýärdi. Şonda ýigitlerin biri, olar näme arkaýna aýlanyp ýörler. Ýa-da sodaýdan ýeke-ýekeden galaşdan geçerde boljak diýdi. Degme. Yaralylaryny bir ýygnasyn diýip, başga biri ýank gürläne garşy çykdy. Olar möjekdirdi. Möjegiň yaralysy yarasy bormy? Ýagdaýyna görä ýok edip bermer bolardy. Gaýratyň görse ýeli gylysly garşyňa çykanyna ursap, gylysdan geçirdi üçüncü bir defterini. Ýöne gaýratyň görse, olam sende barmydyr ýa ýokmudyr diýip ýönkürlen aýtdy. Awa, özüňe ganjyňdan kelle atyp ýördiň o. Uruşyň maksady diňe urmak sapmak däldir diýip, agal dawalaşan ýitleriň arasyna düşüp aýtdy. Ýetaty da düşmana tabin bolmazlykdyr. Garşyna durup biljegiňi, ýugurdyň gorat biljegiň görkezmekdir. Adamlaryň sapylýanlygym, ýok edilýänligim şoňa firýändir. Edil şu pordotda täzeden çykan göpürdi, gümmürdäp gaýdan daşlaryň setiniň artyk bolmady pesýäldi. Ozaram dähretlik bolan herbalar ýelinäki ýaralaryny taşlap taf ýokçaň götüripdiler. Ýöne nämedigini derre waňdylar. Şo pordot bir ýerlerde ýyldyrym çakdy, göpürdi ýene gaýtaryny. Gys gulun atdy gerek, hawa diýip ýaşullaryň arasynda herballaryň yaralylaryny ýygnaýan meýdanyna seredip duran iner golak aýtdy. Holgowdaky iň soňky göçü, öz öýüniň göçüni ýola salandan, ýannaklynyň şäginden çykaryp köp göçleriň arasy bilen sırçykla urandan soň akaryň ýanyna gelipdi. Ýaşullar toparynyň goşunyň ýanynydy. Agala tögüşalt barmagy kömek etmeli. Onuň hereketini makul tarapy urukturup durmaly. Etrapda 12 oba bardy. Şolaň hersinden bir adam, diňe ýannakly obasyndan 2 adam. Iner golok bilen Nurahmet Serdar ýaşullaryň toparyna girýärdi. Dogry aýdýan şu. Büýülem gysy meňdemejek ýalyp Atanur iner gologyň diýeni tasdiklady. Atanur keýpki wagty kinesi gürleýän wagty onuň lakamyny awsy diýip tutardy. Neçikmi göwnüne tägel kine geldigi, iner golokdan bir dağda nägile bollu onuň golok lakamyny ýaly. Şo güň akşamy ýaşullar toparynyň biri Galman burjulaýgyny. Bu orta öýleriň gaýrak göçenligi. Köni ýurtda bir ýöňüm Galmanyny aňladýardy. Owanyň ýaşullary hemmeri göçüp giden soň iň soňundan öz öýlerini göçürýärler. Bu olaryň ýazylmady kanunydy. Öz agyny serediýän oba dostlaryny goýýan hormatlarydy. Owanyň garamaty men başymda. Oýnam murdy,
ilki maňa bolsun diýdi. Agalyň ýigitleri ýeten töwdügäriň toparynyň ýokardan daş togulan gününden soňam burzulyny 3 gündäp goradylar. 3-nji gün tamam bolan soň atlylar guma çekilmäge karar etdiler. Durun etrapyna Selim bilen targyny bermegi makul gördüler. Ýigitler şu gün bolan töwüşdir akynna. Ýölleriň mertligini, atlarynyň duýgurlygyny, gylyçlarynyň ýetiligini madamlap ony almaz gylyjy. Edret Aliýanyň zülpükärini deňäp ýugnýadylar. Gürrüň edýärdiler. Selim obadan gelýäke öz ýerinden kowan 2 atly akynda hikaýa edýärdi. Olar 2 bolan toňlar menem götürdüm ýüksäni. Olar meni kovup gelýärler. Onsoň diýip ýigitleň biri gysdy. Ha, onsoňmy? Mene gasyp gelýän. Olar kovup gelýär. Bir teressem şiş papaklaryň biri galypdyr. Beýleksi orada galyjynam seýirip ýedil gözü ýok ýalyp gelýär. Onsoň yer onsoň näme? Onsoňmy? Ağunun üstüne topulup baryan iki kapını yal haydap geliyor. Şol vay kınay, iyiden aydı verdi. Ha iyiden mi? Deyip Selim şo doğru gaytarap senin devam etti. Gördüm, ol iki öd geliyor. Menem atın başını çekip iyide vurdum. Kılıcımı kıyından şakırdadıp soğurdum. Ondan neyem oldu? Ondan mı? Oğlum atın başını çekti. Birdenim iyidini vurdu, götürdük seni. Götürdü mü? Götürdü. Yer ondan. Ondan mı? Ondan deyip Selim sözüne dıyını verdi. Belkol gurrun ýerine nähil dowam etşini goýlanandyr. Telimiň ýogunjyňlygyna işini öldürip duran targan, onsoň diýip sonra gören özlerini. Ondan Selim burzulynyň çeşmesine gelip balagyny ýupdyr. Adamlar wagyrdaşyp gülüşdiler. Selim megerem targanyň sözüni eşitdenlerdir. Eşitenim orda entek elegden geçirip ýetişenlerdir da ol. Dogry da walla diýip gelgirdi. Adamlar moýonkudan emmeter gylyran gülüşdiler. Şoburda adam Selim targan İkiňe ýaşullaryň ýanyna barmalyp ýigitleň biri berdi. Atyňa ýaraňa guratma diýip ýaşullar Selimni targanyny soradylar. Gaty owy. Ýa janyňy sagmy. Tut ýaly. Beýle bolsa gaty owy. Ha owy diýip iner golok olaryň näme üçin sagyrlaryny beýan etdi. Şundan giderdiňiz ha owy durun etrapyna. Tüňgüliniň daglaryny şu etrapyň ýigitler söýüşip ýörendirler. Olaryň serkerdesine galysmra serdar diýenler ha owy. Ýaşullar toparynyň ýaşulygyny gatulaga diýenler ha owy. Şolaň haýsam bolsa ha owy birini taparsyňyz. Biziň gaýrak şekilýänligimizi aýdarsyňyz. Bir oýar taparmy kak diýip targan dillenni. Men taparyn. Men belet diýip Selim öňümdedi. Ýaşullar Selimiň tapşygyny onuň beletdigini bilip sagyrypdylar. Selimiň daý topary durun etrapyndady. Ol daýlaryň eline kiýan gitdi. Ýaşullaryň ýanyndan çykan Selimdir targan şo porsat atlandylar. Olar gyrady kimsiz gädilen, ýarpa goleýlan aýyň soluk ýagtyny burzuly jülgetinden çykyp durna tarap gidýän ýola düşdiler. Ýüzlerini güýdüň şigrap, soga wuran şemala tutdular. Ketar kızın serkerdesi. Atalaryň gadymy galahy diýilýän garawun. Örküş tepeler. Uzun angatlar ýaýlyp ýatan gollar. Olemedil şal gaýaly dağlary kenaryna urunup duran aňarty görünme deňizler. Göz ýetime uzalyp gidýän şährler ýaly öz başyna bir dünýädir. Onuň gün şöýlesine gerişini tutup lowurdap ýatan urpaklaryny, kenetkär ustayň sünnälep ýatan şanaklaryny. Äpet şanaklar salim edýän gollaryny bu howdandan o howdana akyp ýatan ýaplar ýaly. Şo gollary birikdirýän aňatlar näme diňmeldir? Şu ýaly simap ýalakyp ýatan örgün şäheriniň galaryň garnasynda ýumşak mahmalada perdi şowy demek etdiler. Ýöne o kimlere perdi şowy molda kimlere gülün demirtiken ýaly daş şalgat bolupdyr. Alimlaryň hadaplamaryna görä garawmyň dörenini 50 000 ýyl geçipdir. Şo ýyllaryň dowamyny onuň göğsüne gopan gowalaryň, uruşlaryň, hasratlaryň hetde ha barmyka? Şu ýepek ýaly ýumşak şäge agdyny urup diýişini döwdüren, kellesini gurup maňraýyny ýardyran düşmanlaryň taýyk sanyny taryhyny öden bilen ok diýerler. Bu söýletkenleriň, Çingiz hanyň, ýene-ýeneleriň baryn ýerini urudyp barýan şekirtleri ýa-da nökerlerini görüpdir. Eýwanyň hanlarynyň, Eýran şahlarynyň Arap atlylarynyň gadabyny öz gerşine çekipdir. Öz ogurlaryny, Kedar kızın iratyny şolardan penalapdyr. Şahirlerin kemehal dowluk diýip beýleki diýip garawmy garany bermeleri bar. Şol etmeseler gow boljak.
Beýle halklaryň öz sehralaryny, dağlaryny, depelerini, deňizlerini süýşi ýaly türkmenlerim öz garawumyny süýýär. Garawum olaryň doğru manysynda ýeneti. Ýenetiniň gıýbatyny edip, onu ýamanlasaň hiç kime de ýarap durmaz. Garawumy ýeňilmez gala edip saklaýan zat suw diýerler. Onun şu ýaragyň ýoňuny durup bilen, onun hüttünden gelip bilen duşman bolmandyr. Bakda aýdylan riwayatlaryň oturlayan ýerteklen sany ýok bolsa gerek. Garawumda suw altyndan ýokarydyr. Ömrü diňdir diýip ýöne ýere aýdylmaýar. Şu görünýän ulgam depeleriň asly şeýhisi barmyka? Agalyň şu gyzylbaş şarkly aýagyny dyýyny şenni diýen ýaly sümdürüp çıkaryp barýan ak urpugyň aslynda görünýärse şeýit ýatanlar. Agalyň burzuldan ýygy şekerin ýigitleri her ýerde gaçyp urşyp berişlerini towşanyny oýlaýan ýerde aýak çekdiler. Mundan odol dergadap bolup duran Iran goşuny towşanyny oýa gelýänçe badyny goşutdy. Amir ýurýanyň elleri ýaly aýaklaryny ürgün şäge sümdürüp togurup barşyna ahar belend ak urpaga çykdy. Depeýanyň ýerişi arap gatysy sırmadan qagyzy salm edýärdi. Onu ýylanyň tomzugyň alakanyň at ýalmanyň ýylynmady, garal her ýer möjeklerin ýydynan doludy. Ahal urpagyň gerişinde garanty ýalyp duran nökeriň ýanyna bardy. Görütler görnen okmy? Ente görnýän zat ýok diýip garawul ýaly tesir etdi. Dağdanyň iýiniň duýrukdurjy howa täsir edilmesi gerek. Onuň sesi Demir Smolenki ýaly gyraljyk çykdy. Ahal gerişiň üstüne durup töwerini hersaldy. Bu mahal gün nogun bolsa ýaňda gonur, howa bulut bolanyň bildirini okdy. Öten akşam gün matardan tüýünüp gelen ýok ojak bulut asman örtüpdi. Ol ilki gelenine gaýmak ýaldy. Indi galyňapdyr, garalypdyr, aşaklatdyr. Türkmenleriň bulut ýeletere gelipdir diýendir bolupdyr. Dogurdan beýigräk gerçe çykyp ýeliňiz dostum ýetäýme mahmal. Bugüne ýagyş ýagaýdy gerek diýip pikir eden ahal töweregini tersaldy. Ýigitleriň hemmesi aýagy üstünde. Olaň köpsi at öle meşgully. Kimse onuň kellesini giydirip dur, kelleksini giydirip dur, kim eýeriň çeksini çekýärdi. Atyň ýolundan gysgazyk tutup onu algadyp ýörenem eýem atlanyp o ýana bu ýana daradyp ýörenemmädi. Yalaňaçlap fiýmap ýaly owadan indamyny sypalap durunam. Torba giydirip iýmerýänemmadi. Ýylyman bolsa dorbede ulen öz atynyň jylygynyň mäkem tutup ahalyň durun ýerine tarap ýoşdy ýörep gelýärdi. Bir ýerlerde buludyň göwsi ýarylyp ýatylyp gitdi. Ene türkmenleriň mundan urdum gylyjy Arapda şanglar uzdy ýani. Çykyp giden alagyň ýeri bilen aýylgyn güpürdäp göýükürlüdi. Patput edip her ýere ýer damjary açdy. Onuň ýeri şapyrda bermedi. Ýyllaryň güpürdesiniň ýeri ketilmedi. Dorbede o atlaryň ahal asmany güzäýlap durşyny. Ene bir garalaryň gyş gulun atdy diýenlerdir diýip öýdeli gürleşýän ýerde aýtdy. Gyşyň başyna göýüp gürledi. Gadaply sowuk bolman gyşyň maýyl bolup gelýänini ahal iner golokdunum. Ejede hal bekilerim telim gele geçdipdi. Göpügörüne ýaşullaryň bir diýäniň jany ýogum däldi. Moňa tebigatyň ata babasy ýynlap gelen hadisasy ýerler. İşine ýerber münessimleriň taýyk adaplamasy diýerler. Getany ýerinde bolaýmasa, olaryň saklamasy bu hasaby dogry bolmuşykya. Gyş gulun atyp howa bir näme maýyl bolaýdy kemim däldi. Agalyň gapdaryny atynyň başyna çekip duruny ýylyman etsendi. Onuň aýdýany häzirki ýagdaýyň beýgidi üçin dogry bolaýmamy ihtimal. Gadaply sowuklarda, aýlygyn saňlaklarda bir çöllerde elkin ýatmaklyk aňsat däldi. Başga mahal bolan nurin türkmenler munyň ýaly gyşy halap durmaklar. Aginer çökmese bolmaýa gaýmaz diýen nakyl bar. Gyşyna gar ýer bagyrtlap ýatmasa maýsylar göýdi ötýär. Alnyan hasyl uzypsyz bolýar. Käýillerde daýganlaryň atan togumyny alyp bilmän xara şykýan wagtlara maz bolanok. Şonuň ýalyllerde olagy ýeten gallanyň şagrap, ugur samyn bolup ýatanyny, başynyň külemmebi ýaly bolup egrilip ýatanyny biýitlen iksem görüpdiler. Şonuň ýalyllerde meýdanyň ot çöpi az bolýar. Asy basym düşýär. Göýgörün otlar boýaryp almanka ýüzgaýdy. Gyşyna gar ýagmadyk ýyllaryň baharam gurok az ýagany bolýar. Yer ýeterli üçin, yer ýeterli ylgar alyp bilmeýär. Garty şyrak diýen ýaly mallar üçin iň esasy otlar ýerden saýlanmaka olaryň ýüzgaýdy. Şonuň üçin hem garalar gyşy gyş bolmadyň ýaly ýaz bolmaz diýip nakil edýärler. Ahal bilen ýylyman urpugyň gerişinde atlaryň başyny çekip sanjyryny ýaly bolup dur kalar, hol aşaky golla gyýkyrlyk dik asmana galdy.
Olla yekici öy. Yaşullar topor üçün dikiren öy vardı. Şo öy goşun nire gitse ödül alıp gidiyedi. Yaşullar şo öyden çıktılar da uya tarap uğradılar. Uyunun tögürü iyem adamdan doğrudu. Atlarını yomurdukladıp gelen ahal bilen İlemanın gözü Meleke'nin ortadan ölüp yatan ata düştü. Onun açık gözleri kıymırlan oktu. Edel süyüşü devuğu yağlı, buğdun bölüğü yağılıp yatırdı. Onun daşında kümer olup duran adamlar gayrı çekilip ahalı yol verdiler. Ahal attan düşüp zılağı İlemanın eline tutturdu. Üyüşmölüğün değerli şekilde açılın aratı bilen ölüp yatan atın yanına vardı. Atın eyeti, ortaya aşağın adam yüzünü aktam edip ağızsan kaçan yağılıp durdu. Ahal nemediğini atın yanına gelmen kanıptı. Sonra da bine hile beyle oldu deyip doğduk gitti olup duran sağa yali doğduklarını ıskanısa çevirdi edip gözün töğürüğüne maniyesiz aylap duran adam öldürdü. Takkalı sarmıklı adamının gözleri sudan püröpürdü oldu. Tehel kıymırlatsan dökülecek olup duran koşa kâhemin dedip perişan olup duruşunu hiç kimden görün oktu. Türkmenlerde ona da şunun yali tögüşülüp görün vakti ayağına şağındak atın ölmögü yakın hostarın ölmögüyle den görülüyedi. At eyeti şu perişan halle Allah şeyle deyip yürüp yatan ata etti. Mena on suya yattım. Ola müştü de berdenem ıran attı. İlki ağırda ayakları epilli, sonra da ödü gürpülleyip kayıttı. Sağın ağzına bir kişin edi, ödem ıskıntız kişin edi. Suğu deherleptirler deyip, adamların arasından kimdir bir seslendi. Ahal mu ne edeceğini bilmeni istu attımdı. Aşağı doğduğunu sarıza deyişlep, gamsının sapıyla eline kakıp duruşundumdu. Gabağını kaldırmandımdı. Kuyuları bağırlan. Havu. Zeherlerin kuyuların suğunu ayırın. Oları bir depim sun oldun havu. Şögülüğünü teyadelen deyip, iner koluk tögürüğünü akılrayttı. Her halkın ödünün bir mukaddesi aklayan dadı var. Kezarkaş Türkmenlerinin, onu da şu yanıp yatan qarağın bile iş talışayan Türkmenlerden sorsanız, mukaddes saat deyip ilküyle kuyunun adına kadar. Matallardaki oňurgosu odundan, her kimalar süýdünden niliyan kuyunu en mukaddes saat kadar ediyorlar. Evliya tüykürsen tüykür yönü kuya tüykürmü deyip yönü raydın oklar. Bir dünyadan atsız sorsa gitmezliğin üçün. Ölmezliğin orta iyi koymoğun özüne yadiyarlık kaldırmağın kadimi danalar 4 sani şertine ediptirler. Yine şolur. Ya bir yılan öldürmeli, ya bir ağaç yıkmalı, ya bir köprü vurmalı, ya da bir kuyu kazmalı. Garağımda kuyu meselede ehli zattan yukarıda tutuluyor. Kuyu hakkında kadimden gelen şehirler bir rivayetim var. İnglersin ekse çölle bir usta kuyugat durun eken. Bu çöllerde yolunu itirip adaş birin adamlar, ona tüteninin kavat gelip, senin bir yerde kuyu kazıyan. Bir toğuloklarda muğa geliyen yol yoğdu da yok. Senin kuyunu kim için kazıyan deyip onun toğulattırlar. Usta, kuyu adamlar için kazılayanlar. Ondan bir çöllerde füyüzü tuğulu kuyu olsa ona adamdan öyle yol tapar deyip suvat veriptir. Şonun suyunun kuyunun kastına el götürmek. Yenen atağın yumruk şinen yali, şolar şarpık çalan yali, ayılgın üsküne ulu 70 hata ediliyedi. Tögülüklerde kuyuları bağırlan adamlar, beylek kuyuların araslarını hiç şeriyet göçüklüğün yoktuğunu haber verdiler. Şereklerde, meşiklerde getirilip kuyuların suğuları şerini bağırladılar. Ahalan talep etme oyuncu, şu günkü su almayan kuyuların hembesini bağırlamağı, gözlerini geçirmeyen hiçbir kuyudan su almazlığı. Koşunun zemlerin yerlerine kuyuları garağul koymağı, onları göz astına saklamağı, yaşullar toparmak kulludular. Dini öz etrafının değil, bütün Kezarkazın aladasını ahal etmeli. Koşun kuma çekilen son, iki etrafın koşunu biriktirilip, terkerdeli etmeklik bir ele zemlenipti. Bütün Kezarkazın terkerdeli edilip, Qarısmırat serdar verilipti. Yön onun terkerleri udağı çekmedi. Dağışlıca diyen yerde olan tögüştü, Qarısmırat serdar yaralanıptı. Qarısmıratın ödem, onun canını uğrayan at tutarların neyse üçler vurtalardı, dözüp bulmuzuk sevgili duşuptular. Terbağların ağır hücumünün önünde durmak için terkerdeğinin ödü yöne düşmeli oluptu. Yine sonuna kılıç onu galtı kakıptı. Ona terdiyen Lukmanların aytmağına göre yara sınna olmalı. Olar terkerdeğini belli verin. Qarısmırat serdar beri verdi, kömek edip bilmete gerek deyip yaşullara ayttılar. Kimi terkerde bellemeli? Yine şu doğruğun üstünü yaşulların arasını ağlarak töredi. Onların pikiri kâbiyordunu. İki tarafın yaşullarıdı. Terkerdeğinin öğülerinin bellenmediğini kim görün oktu. Durun etrafının adamları orada hasam diş tırnak kolup yapışadılar. Onların terkerdeğinin öğülerinin bellemeği hukuklara uludu.
Goşun itaat güýji durun etrabyndan. Olaryň gylıştany beýleke 4 etdiň ýalar tutdy. Ýaşullar topary 10 adamdan ibaret bolup olaryň gedisi durun etrabyndan. Şonuň üçin olaryň pikiri Gulburun batyr ýa-da garawlun peýelwany kegarkyzy terkeli edip bellemekdi. Günnäwir etrabynyň ýaşullary bolsa, ahaly ýöne sürýärdiler. Olaryň ahaly terkeli edip bellejek bolmagy ýerliksiz däldi. Olaryň tutarlary bardy. Iki goşun bergenden soňra ahal gylysmra serdaryň ilkinji orunmazary ýaşullar aýtmyşlaryň fawwal bolupdy. Olar "Başşaň ýok ýerine ýugurdy dolundyrmaly, baş welir bolar. Terkerden ýok ýerine bolsa ýöne düşmeli, onuň fawwaly baş koýmakçy bolar" diýerdiler. Iki tarap deňlik däldi. Ahal gullayan adam 4 adamdy. Iner golok Nur Ahmet Serdar, ýene durun etrabyndan 2 adamdy. Atanur Günnäwir etrapdan bolsa-da, ol ahalyň garşysynady. Onuň sebäbi bardy. Ýaşullar kimi terkerde bellemelin meselen çözmäge ýygynyşmakalar. Atanur sebäp bilen obalyny barp gaýdypdy. Onuň ogly Nuradyl obadydy. Oba göz gurap bolmak üçin 20 adamdan ibaret kiçik topar düzülüp, şo topara garamergen terkerdelge diýdi. Nuradylym şo 20-niň biridi. Burjuluda eden günäsi üçin ony gaýdyp nökerlige almadylar. Almadylar diýär, onuň öýde gitmedi. Olar ýöne-köýnöker bolmak islemedi. Ahara moňa ýüzbaşylygyny bermege beýledi dursun. Owanmaçylygy mynanmady. Nuradyly hey bolmanyny owanmaç etmek hakyna ýaşullar toparynyň towuk gatyna ol özüniň gorkoklugy bilen goşunyň sinni howsula dördür. Töwüş edip durka. Yigitleriň arasynda dören tägersiz kowdulady goşun üçin ölüm bilen deňdir diýip jogap berdi. Munyň ýardatlary ýatagan terkerde gulak atylýar. Tebäbi uruşyň ähli webaly terkerdeýäniň boýunyny. Şonuň üçin Nuradyly owanmaçylyk alyp ýaşullar topary aýagyny direp durmady gomurdy. Atanuryň öýde oňa ýüz tutupdy, ýalwaryp görüpdi. Garahal ujanyň öýüne iner gology ýoknasyny diýip agyr sözler aýdan üçin ahalyň Atanury on çokly keşdişek durun okdy. Ol içinde kiyini saklap ýören adam bolmady. Özüniň şeýri edi görýän adamsyna agyranyp ýaýdylmagyny unutup bilen okdy. Ahalyň ýok. O ýepiriň üstüne wodun öýrýän adam däl. Şonuň üçin istesen ýokar bolsun. Islemehede goý öýlerini ýatyp bersin. Watany ýurdu oruzy kiyitler azerlip beren keskin jogaby onuň aryna jap bolýan adam görünipdi. Elbetde Atanuryň hiç kimgem ahalyň içki dünýäsinden habary ýokdy. Ol ahalyň göwnüne şeýle bolup görünipdi. Ol öz-özüniň utunyny ýygyrlyk işeldi. Ýöne gülün aýdan tözüni ýygyna gaýdyp almady. Boljak töwüşleriň hatyrasyna külli kesar kazyň bekbiri üçin o sözüni gaýdyp almaly däldi. Atanur soňky ede gowa baranna garamergen bilen 2 şäk gurulundaş bolupdy. Şonda garamergen ahalyň kesar kazy terkerde bolmagyny hyrady we halany. Ol kesar kaçta dikeldiljek hanyny üçin howplady. Onuň terkerde bellenmedligi üçin eliňizden geleni edin diýip Atanur aýtdy. Men olary ýek özüm näme edip bilerin? Sen ýeke derdiň. O ýerde gatowly badyr, ýanar postun badyr, Hradibek adyny aýtsaň olar seni gollar. Sen özüň Hradibek diýilýän adam gördüňmi diýip Atanur ondan sorady. Eger gördüm diýýärdi. O nähil adam diýip soruljagyna şüphe ýokdy. Garamergen bolsa, plan ýyllyp aýdyp biljeklerli. Onuň asla salgyny berip biljeklerli. Şonuň üçin ýok diýenen gowy ýokdy. Garamergen şonu etdi. Bu sözler onuň sargydy diýip jogap berdi. Ahal hakyndaky bir pikir Atanuryň özüne odalanmady. Her zat etmeli ölün. Ahaly kesar kazyň şerkerde edip belletmeliler. Hradibek'in adynyň aýdylanyň soňa näme gurrun utorýa. Kesar kaçta hanyň boljakdygyny hanyňam, Hrady boljakdygyny Atanur henide munan ýazy. Külüň arasynda bukulyp galan köz ýaly kizi kumet henidem on kalbyna ýyrpylap ýatyrdy. Gatuly bilen ýanar postun Atanurdan akylrak çykdylar. Olar kesar kaçta hanyň boljagyny, Hrady begedi. Özleriniň tutýan tutumlaryny da anamlaryny ýetiripdiler. Olar şu galysmra serdaryň diýen dogry bolaýmasyn. Birden ýagyşdan gaçyp damza uçuraýmaly. Bir kakabaş türkmeniň üstünden hanyny etmek aňtada däldir. Bular edil möjük ýaly, gurt ýaly bir zatdyr. Sehel göwünni ýakmasa ýa-da bir çetine degilse, özüňi parçalap çöle syk bermekden çekinmez. Şolum gaty ýakynlar diýen pikire onany buratdylar. Ýanar postun hasanyp, "Senin şu Hradibek diýäniňe bir salgyn bolaýmasyn?
Men onu gogo gysymlan ýaly bir zat myka diýen. Gürrüň ediliýe de aňarsyna görnýän zat ýok. Gulup su künnük ýaly bir zat diýip derin süýretdi. Şonuň gelinem bolar, atan uly golludylar. Gatuly gulburun matyryň tarasyny tutdy. Yanar postun sary ulyny ýöňe sürdi. Şu ýöňe sürdüýän adamyň üçüsiniň hem, ahalyň hem, gulburunyň hem, sary ulynyň hem terkerde bolmagy kuwady. Olaryň üçüsem uly goşunyň müňmaşçysy. Ahal bulardan daşgaram terkerdäniň sawuly. Birinji orunmasar bolan üçin beýleklerden sere boýy saýlanýardy. Ýöne ýaşullar toparyň arasynda onuň tarapdary aldy. Sary ulynyň tarapdarlary bilen gulburunyň tarapdarlary birleşip ahaly çete çykardylar oturuverdiler. Ýöňe terkerdäniň barmagyna terkerde bellemek meselesi diňe ýaşullar tarapyna baglam däldi. Öz ýerine kimiň terkerde bolmalygyny çözmeli ýene galysmyrak serdaryň özüdi. Ýaşullar topary diňe öz pikirlerini aýdyp, birini hödürläp bilýärdiler. Terkerdäniň ýerini tutmaly müňmaşlaryň biridi. Müňmaşlaryň nähilligini terkerdäň özünden oňat biljek adam ýokdy. Galysmyrak serdar terkerderge urkulýan adamlar hakynda şeýle diýdi. Sarulun gowy müňmaşy. Patyr ýigit. Gaýdusy ýigit ýöne bir näme gylmarakdyr. Täherlady misiýaly gydardylar. Çetine kakılan diýemsen ýaly çiýişi bermek ýa-da goýoktamak ýardym gözür bolup durmak terkerde şeýle nowsanlar. Batyrlykda, gaýdusylykda golburunam hiç kimden pesser. Ýöne ol goşgunsyzdyr, tüýli hereket etmeli ýerine ýydyp ýöretmeliräkdir. Terkerde diýilýän adam batyrlykdan, gaýdusylykdan daşgary sowukkanly, howlukman şalt hereket edip, şalt karara gelip bilýän. Şo salatyny bilen ýedil şäp bir kesme başarýan adam bolmalydyr. Näme şäherler ahalla badry diýämiň diýip ýanar postuny nägili gepledi. Onna bardygyny biz gördük. Ol 7-800 atly bilen dagda 2000 atlyň garşyna tögüşdi. Şeýle häýetler bolmady adam, güýçler diň bolmady tögüşdi üstünlük gazanyp bilmez. Gatuly agdyny burunun togluhdy. Yanar postun nägili gözlerini agdardy. Atanur gany gaçan dodaklaryny tüberdedip, biz oň ýugurtdaşy, biz oňa belet. Şonna adalatyň ýokdugyna ha güýe geçip biler diýdi. Galysma serdar ýyda etmedi. Ol Atanurly seredip, "Siziň ogluňyz Nuradyl hakynda gatyrak daranyny eşitdim. Belki ahalyň beýtmegem dogrudur. Onuň şon şolat bolmasa, beýle goşunyň öňünde duraýmagy maksat däldir" diýip, Galysma serdar ýarata agyrýan ýaly gaşyny çytyp, anjyra tesbile ýoşaýtdy. Kim näme garşylyk görkezdi? Kim nähili nägilik bildirdi? Ýaşullar topary Galysma serdaryň diýenine geldi. Kesarkaşda terkerde diňe uruş wagtyny bellenýärdi. Bu terkerde ýanyň hanlar bile diýen ýaly diň hukugy bardy. Wagtyny ýaşullar topary boldy. Olar köprüň terkerde ýanyň agyny seredýärdiler. Halis göze dürtme adaletsizlik bolaýmasa, terkerde ýanyň diýeni edilýärdi. Bu ýerdem şeýle boldy. Ahalam biziň özümizden gitjek ýeri ýok. Zanny biziň tarapdan. Ata babasyna durun etrabynyň duýduny ýen ýeri bar bolsa, ol adam bihallalar diýip, gatuly bilen ýanar postunam ahada kar etmäge mejbur bolanyklaryny ýumurladylar. Ahali Galysma serdaryň ýanyna çagyrdylar. Ahal onu odalam telimge görüpdi. Goşun guma çekilip bütün kedarkazyň goşuny bir terkerdäniň ýerine jemlenende, Galysma serdar ähli müňmaşyny ýöre ýanyna çagyrtdy. Olar ahal bilen 4 adamdy. Terkerde müňmaşlary ýöňkü goşlar hakynda inneki boljak sakmaşyklar barady, jikme-jik gürrüň edipdi. O wagt garmy donly. Öýüň törüne güýerli oturan piýadady. Böýdiňe terkerde üçin. Onuň töweregindäki ýaşullar üçin netlendi. Adaty öýlerdäki ýaly sugul bederler. Gap bögürdi, müştökdur kerden şanaklar, duurla ellerini gelip duran haly sugullar, gap gaştalýan torbara bolmady. Ýöý giň görünýärdi. Üstesine de iň uly öýleriň biridi. Onuň ýaýban gol ýaly giň görünmegen soňçyny. Güýerli oturan terkerdäni ilkinji gelip gören ahal ony birin kaýanyň gerişine çykyp oturan bir udemen dizipdi. Guru aştyryň aşagyna hyýrty gözlerim, awyna garanýan bir güdüň gözleri ýaly. Ol ahalyň salamyny şonnudy. Şondan soňky duşuklardy da iki elini uzadyp alypdy. Türkmenlerde salam Taňrynyň adynyň berilýänler. Salam meren duşmanyň bolsa-da salamny güýünjän almalylar. Onu sowuk sala bi perway kabul etmeliler. Salamdan soň uly diňe Hudaýyň özdür.
Sondan başga zatlaryň hemme salamdan aşakdadyr, bessedir diýen gurrun bardy. Galaşmyrat serkerde şo gurrundan ýady. Şonuň üçin ol salamy saga bersede, edil ula adamyň salamlaryny ýagalýady. Bu gelek aharyň salamy şo gaýaň bölegi ýary. Gece bile oturun müň ýaşly sınara salymdaş terkerde däldi. Düşükde yatan yerinin doğrudan tirtegini alıp bilýän, ýüplüge dören adam aldy. Ýöne bilen salamy ýonksy aly eken boldy boldy. Ahalyň elini gyssan goşawugyň ýonksy alyskyny ýokdy. Ol ýonksy al gataňsam däldi. Bir hili eski aldy. Gedar gyzyň tiýary terkerde bilen Galysmyrat Serdar esli wagt gurrun etdi. Ol ahalyň sögüş täýerlerini öwdi. Onuň maňzyna watandat 50 atlynyň bozulunyň dağlaryna galdyrylmagy boldy. Ahal haly altamanyň ýa-da haly batyryň 20 atlysyna meýateriň 30 atlysyny goşup şo dağlaryň arasyna goýupdy. Ol atlylaryň işi yetek owulary gum bilen dağ arany güýatsyny saklamakdan, Ardağuly hanyň kergenlerini yetek ýaplardan su almagy piýasky bermekden baratdy. Elbetde olar ullukan piýaskyçylyk berip durup bilmediler. Bari ýok 50 atly. 5000 gylyjyň garşysyny derýa talhyn salan ýaly bir zat. Ýöne gören Iranyň düýkeşleri garawsuz su alyp durmadylar. Ýagdaýyn tapan ýerine meýateriň atlylary onuň suwçylaryny dargadar. Her kergen üçin ýürüýte gorawçy atlylar gerek bolar. Bugün Ardağuly hany aňsat düşmez. Ahalyň kellesine giren bir pikir haly galtaman atlylar bilen bölünip dağlaryň arasyna galmakçy bolunda gelipdi. Olary meýateriň 30 atlysyny goşup meýaterim ýüzü baş belläpdi. Men oňurman. Maňa şu öňkü müňbaşylygym agyr düşýär diýip ahal Galysmyrat Serdaryň teklibine garşy çykdy. Serdar oňa şu bir zat diýilende aýagyny diýip durmadylar. Sen ozul müňbaşy bellenende de şu sözleri aýdyrdyň diýip Galysmyrat aýtdy. Galysmyrat Serdaryň diýen dogurdy. Ahal diňe müňbaşy bolanyny däl, owaň ýigitlerini ýüzbaşy bolanyny da garşylyk görkezdi. İlki hemme zat kıyın. Soň yugoş öwrenişer giderdiň. Ýaşullar toparyň arasyndan Nurahmet Serdar bar. Olam sana kömek eder diýip Galysmyrat Serdar söýüp oturdum hazap etdi. Ahal Galysmyrat Serdaryň ýanyna esli oturdy. Ol Serdar hakyna köp gurrun bereşdipdi. Kürtler owaň talap bir topalar ýetir alyp sürüp gidenini Galysmyrat Serdar öz atlylar bilen duşmanyň ýerine ýetip ýetirler halat edenmiş. Ýagyryn nökerlerini dargadypmy. Duşmanyň güýçli terkeleriniň biri bilen başa-baş tögüşip, onuň kellerini kakanmış diýen ýar gurrunlardan ahalyň gulagy ganypdy. Bu gurrunlary ol ýentek uruş başlanman gaýşdypdy. Şu mahallar Galysmyrat Serdary bir görmeň ardygyny. Ýylyşinde gowy ýigdiň lakamy köp bolar diýen gurrun bar. Eger lakamy köp adam gowy bolsa, onda Galysmyrat Serdar iň gowy adamyň biri bolmaly. Onuň Serdardan başga köze, peýalwan, mergen nine lakamlarym bar. Mergen lakamyny ol ýaýatmakdan alypdyr. Toýlarda ondan gowy ondan ýokdy ýaýatgan bolmanlar. Ol beýlede bir ýer takýadyň ýokaryklynsa, Galysmyrat peýkamyny içinden geçirir eken. Ol köp toýlarda mergenlerini görkezip baýrak alypdyr diýerler. Entek ýaş wagtlaryna Galysmyrat peýalwanlygy edipdir. Peýalwan bolup onuň agzy ýagzyrmandyr. Oňa bilet adamlaryň aýtmaklaryna görä, ol görüşde kän bir ýoňa düşüp gidibermändir. Şonuň üçin peýalwanlygy basym taşlapdyr. Ýöne adynyň atlarynyň peýalwan lakamynyň şol ýermeniş bolupdyr. Onuň peýalwan lakamyny diňe özüniň bar ýerine tutýarlar. Onu tutýanlar eminni az ýek tukal diýen ýaly. Ýöne garaz şinden tutulýar. Serdaryň köýse lakamyny tutýanam inne az. Ol ýeňe taýpy ýaly İşekser zahil ka bu lakamy onuň diň duşlary ürje tutar eken. Garrylar şagalar näme diýselerdi, ýigitlerin ýanyna onuň ady diňe Galysmyrat köýse ekeni. Galysmyrat sözüne aýryp, diňe köýse diýip tutýan ekenler. Diň duşlarynyň käbir onuň gaharyny getirjek bolup, Galysmyrat köýse takyrdan tazy. Bir goýuny ýyse, doýmadym diýse, bine bela köýse diýip getirler sanar ekenler. Ýöne Galysmyratyň gozatlary gahar gelmändir. Ol dürtmesen duýmaz diýen türkmenlerden ahyry. Onu baryp uraýmasaň, dagy gahar geljek adam dälip, oň gurrun tütäneden oklar. Onuň özüne köýse lakamynyň dakylmagyny gahar gelmege beýle dursun. Gaýta şonu diýen adamlary gabyň gowusy käsedir,
Yigidin gogutu kötödür diýip ödürden 2 letrini gaýtarar eken. Bulardan başgada Galasmyras serdaryň perwany bagyşy diýen lakamy bolupdyr. Bagyşy lakamy geňdel, o düşünükli. Onuň kämehal tüýdügiň ýa-da dutaryň gapdalyndan göwün göterilen wagty haw diýmeti bardy. Onu tanayan birit adamlaryň aýtmagyna görä, sağa wagtynda ol owanyň çekeni oglup kuzun bakar eken. Şo çekene bakýan döwründe tüýdügi gowsatdyr. Ýöne beýýämde onuň tüýdük salany göreni ýok. Dutary gölün onuň henidim kä ýarym tiringilli daýmety bady ýalar. Ol hiç wagtam atly bagyş bolmandyr. Ýöne toýly 3 million adamlar güýmäp bilipdir. Eýranyň ulus adamlarynyň biri türkmenler ýerine dutar alanyna bagyşy güne ýatanyna han diýerler diýenmiş. Şonuň aýdýanyň dogry bolaýmy ehtimal. Gezarkazyň öňkü terkerdesine bagyşy lakamynyň galmagy şol. Ýöne perwan lakamynyň niride nähili, nenen hydaklaryny hiç kim bilenok. Ehtimal bütün parslan perwan sözünden gelip çykan bir zat bolsa gerek. Ýaşullaň arasynda onu bilýänler ýok derler. O lakamyň niriden düşüp görünni oň özüm bilýänler. Aňarsyna ot bolmasa tüsse bolmaz diýeni. Ýöne hiç kim onuň gurrun edip ýörenok. Aslında şol lakamyň özüm beýýämlerde hasap guşy ýaly terek tutulýar. Şol köp lakamly o adamyň ýanyndan ahal gerişi agyr ýükli çykdy. Ol bütün Kezarkazyň serkirdesi bolup, bütün Kezarkazyň webalyny boýnuny göterip serdaryň ýanyndan çykdy. Ol özüniň öňkü müňmaşylygyny ýakyn kömekçisi, öňkü ornmasary şöýerli batyra tapşyrdy. Öz ýanyna diňe ýolumanyň 100 dün alyp galdy. Kezarkazyň täze serkirdesini hemmeri makuludyr. Gutludy diýen hakykatdan öte geçdiň bolardy. Onu unamadyklar, halamadyklар boldy. Halamadyň biri Garamergenni. Bu habar onuň içinden oatly peýkam bolup geçdi. 2 wonsyna gor goýdy. İçi gidýän ýaly ýetli wagt içini tutup geldi. Bir gün öz kömekçisi Nuradyla Hıradybeň ahalyň serkerde bolmagyny halany ok. Ahaly öldürip ýok etmekle tapşyrdy diýip oňa aýtdy. Ahal sewinnel barmagyny basyp mınzyra daýar ýaly. Begi bolýan bolsa nädip ýok etmeligini aýtsyn. Awu bermeli diýip Garamergen goltugynyň bir gap çykardy. Ana şonuň içinde Ezrail otur. Şonu ahalyň üstüne kuşgurmeli. O näde kuşgurmeli? Kim kuşgurmeli? Belki Hıradybeň ona maýdandyr. Aýtdy. Şundan bir damjagyna ahalyň şek suwuna ýa-da iýjek naharyna damdyrmaly. Bu zatlary kim etmeli onsoň? Kim bolar öýdýän diýip Garamergen gurlady. Ahala ýakyn nuryan hemişe oň ýakynyna ýanyna bolýan adam etmeli orada. Beýle adamym sen kakan atan ulagy. Ýok, men kakam beýdi bilmez. Boýnum almaz diýip Nuradyl sürt gezip aýtdy. Garamergen onuň ýüzüne gaharlyk etdi. Kezarkas bugün bolmasa ertir hanyny goýurlar. Hıradybeň han bolar. Ondan onuň ýanyna barmagyma gerekdir. Gerek bolanda men näme deýin? Sen şunu kakan eltip ber. Hıradybeň sözlügini şoňa ýetir. Galan ýöden bolar. Şo gurrundan soň bolsa 2 gün geçenlerde Garamergeniň goltugundan çykaran gaby Atanuryň goltuguna öldü. Atanur onu alyp galmagy kyn görüpdi. Ýöne Hıradybeň sargyly bolan soň ýygyna gaýtarmagy milt edip bilmedi. Ol kakasyny görüp gaýtmak üçin gelen Nuradyl ýola salanyna Hudaý bizden bolsa oňurjak bolar. Goý Garamergen Hıradybege şeýle diýip aýtsyn diýip sargady. Kezarkazyň hanynyň öňünde ýüzli bolmak. Onuň salgyt ýygyny emellarlaryň biri bolmak iň gulmanly şo emele Nuradyl sokmak onuň ulardygyny goýokdaky dilegidi. Şo emeli alyp boldy. Energolog gal taňarsyny tanamayan bozgoklaryň gözüne görkezler. Niçikdir şolar sanynyň içinde janagy diýip başyny etegine saryp Atanuryň gaşyna diýdi çökäýdi. Diýdi çökäýdi näýetini aýdýan. Ýöne bir atlar ýentek durna goýokdy, dudok ýerde bolup Atanuryň göwün ýugurtmesi kogulayan salgymy. Onuň hakykata ýuwrulmak üçin edilmeli işken, ilki bilen Hıradybeň tapşyrygyny ýerine ýetirmeli. Goltugyny göterip beren gabynyňky zäherden ahalyň iýjek naharyna, işşek suwuny damdyrmaly. Damdyrmaly diýip aýtmak dillaň zat. Damdyrjak bolup gör. Adamlar töwereginde termeleşip durlar. Üýtgüjü kereket etmäge wagtym ýok, maýam ýok. Atanur ahalyň iýen naharynyň içen çaýynyny bulupdy. Oňa şöyle goýuly şok bolýar.
Yöne başa barana. Onun yüreğine ağırlaşan korku barha gücü yedi. Toňa baka eller ýoşa tanra vurdy. İçi giden ýaly erildi. Ýüzi gary örtdi boldy. Günäse bir adam meni öldürecek bolsaň, aňa adam däl ekeni. Anhaby gerek galsa ol iner golawy bilen bütün ýannakly wanyň adamlaryny o dünýä uğradyp biljek. Onuň ellerini tanra diýen. Gary örtedip horlayan da oň özü anydy. Onuň ýüregine dügen pikirini biläýseler, onu saňsara daşy diýmezlermi? Dünýäde iň uly günä dönükli kasap edilýär. Onuň bäri ýanyna kam gan horluk. Onda da bu ad ahala kasp edenliğini bilseler, it saran sanatı döndürürler. Bu golun sinne atlarını tabardatıp yürünür seyretti. Olar seni degirmenin bokurduğunu düşün deyani yaradip uyarlar. Atan oğlun şu tanrı paskal düşüp yürün vakti. Onun içki dünyasından bir haber iner goluk. Sen yaramayan olsan üye kaydı ver. Yüzün gözün gökdağlık, gün urup müyü kaydı ıpmın deydi. Yaraman bana yütküsük goluyanda adam yok. Canım fakat işlemem yerine. Yöne bırak ukuyum bozuluptur diyemesen. Yatamda incelikli yatyan. Şu geçen 3-4 günün içinde yonkü göze doğru atan ur, ekinden kırasına koyulayan garantka dönüptü. Elbet pıgırın durmuşa geçirmek için onun oylanmadı pikirlenmekle adı bulmadı. Oylanıp tapanı, koltuğunnak alihurun yavrulup yatan gabın sinnetini uya dökmek oldu. Mevzuun gözlüğü garankılık diyen yer giyeceğinin bir vakti garanka duğlanıp zeheri uya döküp bayttı. Onu hiç kim görmedi. Buyunu zeherleptirler. Barat ölüptür diyen habari garamergen şo günün ertesi mi bir günü mü eşitti. Ol aşağı doğduğun madalı ağıryansa dişi bile katıp akmal etti. Onun bağrına şodu. Olam olmadı. Kakan tavsırı yerine getirmeyendir. Ne bir gımmat dermanı aylattır. Hıradi ve onun neğiyle deyip Nuradıl'ın yüzüne kahar etti. Akıl atlanındı. Şahlının şahsının nazar sinin ulu hanımız. Münbaşın Nurdalı han şahrudu sizin huzurunda girmeye ızada soruyor. Koyverun deyip Rıdavul han eline salgab etti. Sadırın yengsizini serpip içerik girin Nurdalı han sağ elini kükürüğüne koyup başını egdi. Rıdavul han salamın kabul ettik Nurdalı han. Yeri ne hili şum haber getirin olsan aydı verdi. Münbaşının yüzüne yaralı yol vorsiyali gan öğün eğmen qaragın nikti. 3-4 günün beri İran'ın koşunları Türkmenlerin üstüne doğalı gücüyle hücuma geçip bilen oktu. Koşunun itaat kıyınçılık çekkeyen dadı suğdu. 5.000 atı. 5.000 adı men suğu yapmagam. Bu gomun çinne dillan saat. Üstesine de Türkmenler iyada çekilen yerlerindeki ehli kuyuları gömüptürler. Onların köpsünü teyeden azdılar. Yöne birinin tuğ çıkarıp bilseler, ikinciden çıkarıp bilmediler. Çıkarayanlarım katı uzayıp sıldı. Bir goğu, 2 goğu çektiğin toruyadı. Ondan garaşı oturmalı, tıyırgıp su yığının yansa. Şeydip 10 adam eni. 10 yaverin sudan gandırıp olmazoktuğunu Nurda alimin başam, Ardağul hanım goğu düşünüyordu. Su meselesini çözüp bilecek kadar kızın yapılarıydı. Şu yapılardan su alma için terim kergün yolu saldılar. O yerden su getirecek olsan, kergün petinden 2 gün ya da bir gece günlük yol yürümeli. Bir yolun bir tarafı. Kıyıdına da sonun yalı. Her kergüne 2-3 günden son araşmalı. Bir piyaskerçilik olmadı. Bular bilen müdahale ettek olacaktı. Yönü günün piyaskerçiliğe müde çıkıyordu. Suğa giden kergünlerin eyyem 3.'sünün tağlananlığını, dargadarınlığını Ardağul Han'a haber verdiler. Enne her kergünün yağın bilen goğrusu atlıları vermeli. Soňky ýerek iwerlerini 40 atlynyň dargadypdyrlar. Şol sakmaşykdan tapyp galan galyn atlylar kergüniň şuň habaryny Nurda halana getirdiler. 40 atly bilen kergüni gorak bolanok. Asıl su almaga may berin oklar. Olar köp. Bir topary goraw şerwadlary uruş bilen güýmese, ikinji bir topary başga tarapdan gelip kergüni darýar. Suwçlar ýok edýärler. Şerekler döwýärler, meşikler ýyrtýarlar diýip Nurdaly hany uruşun itaat şerketlerine habar berýär. Onu eşiten Ardağul han iwerleýän kergün bir ýa 2 bolsa, her gaýsynyň daşyna 100 atly gorawçy goýsaň, kergünler bir ýa 2 däl bir topar. Her kergüne gorawçy çelip 100 atlyny bersek, bir ýerde näme galýar diýip Ardağul han bolmaz ýyň görüp maşyny güdün alypdy.
Biýagdaý Nurdaly han ulu herkerdeň ýanyna geçen gedek gelinne bolupdy. Eýran goşunlaryň 3-4 gün määr hüjüm edip bilmän, bir durun ýerini depeläp durunum, köpülen üstüne geçdi ýetgäde bar bolup ýa-da şekilýänem. Ardaul hanyň Nurdaly ýene näme şum habar getirdiň diýänem soň şüýünni. Bu gedegem getirin habarym ýönkülerden gowy däl. Şaalaryň şahatynyň nazar diňen ulu hanymyz diýip müňbaşy sözünde dowam etdi. Gezarkaç maru şahu jahany kömek sorap ýüz tutupdyr. O ýerden 500 atly bilen 100 ýükü däre kömek beripdirler. Atlylar ilerden gelýär. Ahalyň şu ýerde goýup gaýdan garakçylar bilen birigip biziň ýylymyzdan urmakçy. 100 ýylyk kerwen 20 atlyryň gorugyny Gerrugyň ýöwrü medýany ýerinden geçip gaýradan gaýdypdyr. Radioň habar bermegine görä, olar Saloýuň üstüne geljekler. O ýeşe gowurda radioň şum habar ýollap ýatmakdan başga başarýan işi ýok. Adamlary rahat bolmagan hem üçin o henile marıp bilenok. Men ony şaalaryň şahatynyň nazaryndan ulu hanymy häzir oňa harit oturmagyň wagty däl. Biziň etmeli işimiz şu awanyp gelýän 500 atlyryň hem kergeniň uğruna çykmaly diýip Nurdaly han görledi. Ardaul hanyň Nurdalyň başga da 5 tane müňbaşly bardy. Bakadur imam ýaly, Ahmed Ali Fewdegar ýaly maslahatçylary bardy. Şolaň hiç birim Ardaul hanyň gaşyny beýle ketip urlap bilmezdi. Nurdaly Şahrudyň hany. Özüm Tiyada han ulunadym. Elbetde Şahrud maşat del. Gidijik şäher. Gidijik kanlyk. O banyň öňünde bolan. Ýöne Nurdaly hanyň artykmaşlygy şaalaryň şahatynyň ony özüne has ýakyn tutmagydy. Şonuň üçin o dara bermäge Ardaul han çekinýärdi. Ýöne ol çekinmegemler onuň gorkýardy. Şu uruşda şaalaryň şahaty Nurdaly hany onuň gapdyryndan bilgeçdiň goşan ýaly. Bugünne uruşdan soň özüniň gyrakladyryp ýerine Nurdaly han maşadyň hany bolup oturup berjek ýaly. Onuň häzir oňa wagtymyz ýok diýip akal beren äheňinde ölsem gürlemek şoň şüýünni. Ol awanyp gelýän 500 atlyň garaşyna öz müňlüğüň bilen giderdiň. Olar ýentek biziň ýeňsämiz aýlynmaka. Kefer kazyň suwundan erişdämizi ülmärkä ýok etmeli. Galla ýüklü kergeniň garaşyna mürden atlysyny ýeber. Goý onuň goragyşlaryny ýok edip kergeni şu ýere alyp geldim. Şaalaryň şahatynyň nazaryndan ulu hanymy men mürdäni kergeniň uğruna çykaryp bilerin. Ýöne özüm şol 500 atlyň öňünden gidip biljek däl. Şaalaryň şahatyndan fermany çapar geldi. Şaalaryň şahaty meni öz huzuruna çagyrýar. Şaalaryň şahatynyň gelin saparyň öz huzuruna gelmän. Nurdaly hanyň gaşyna gelmegi Ardaul hanyň depesinden gaýnaw suw ýerine etdi. Her kirada garym etmän gowy görýän Ardaul han biýagda öz peýdasyna ýurmady. Köşkü özüniň çagyrylman Nurdalyň çagyrylmagy onuň ähli dünýäsini ýeriň aýtymyna getirdi. Onuň iki aýagyny bir gonja tokdy. Owa ýetmeýän ýaly demini kynnyk kuraldy. Ýerine beýle kasan uramakçy diýip Nurdaly hanyň ýüzüne tortorup seretdi. Onuň mama diýşän ýüzi ýyl gurok gelip ýagyn ýagman tebizrep tozap ýatan meýdany meňdeýärdi. Men şu ýyjy ýola düşýük. Ýanyňa näme satlalýan? 10 atly ýeterlikli. Goý ýene 5 atly etsin. Ýany uradyp gümmel gaýdan geçirip gaýtsyň. Salaman ýola salamlar hakynda habaryň maňa alyp gelsinler. Sen gitdi şaýyň üstüger. Mürdäni özüme ýola salarym. Nurdaly hany ruhsat berip hemişe gapsyny saklap durun. Ýumyş bolda sapyljak atýaly hyzmaty taýýar ýeşik agaty Ulamala Fakreddin Mürdäni çagyrmagy tapşyrdy. Özü bolsa tertegini ýüpek ýassyga direp Mahmud çökşäň üstüne gyşardy. Biýagdaý bu waka Ardaul hanyň şahadyryna gün guşlugy galyp galmaka bolupdy. Soňra bir näçe salym geçen soň gün ortadan agyp öýle arlaşanyny Toğuşanna oyda dikilen ýalňy öýde çaý içip oturun, ahalyň keypini öýe hasardap ýerin ileman boldy. Ol gylyjyň tapany gysymlap başa gididi, meniň terdarym, bir körtü ýetir tutupdyrlar. Ony maňlaý wara kört diýip, agal soňky käde çaýyny kopurdyp başyna çekdi. Soňra ýerinden turdy. Tärinden ýyldyrly gamsyny alyp guşagyny ysyrdy. Maşynak telpeginiň o ýerine bir ýerine kakıp kapydan çykdy. Bu wagt eli ýalaňyç kılıçly 4 san piýady
bir serwazy ýoňuna salyp ilerki ýapydan ýerip gelýärdi. Olaryň öňündäki murtly adamyň elleri arkadan daňylgydy. Ýetir ahalyň alkymynda dayandy. Siz şol ahal serkerde diýilýärmi? Awa şo diýilýär. Ýigitlerin aýt, men ellerimi sözünler. Elini sözüň diýip ahal onu alyp gelen ýigitler ömledi. Elini sözdüler. Serwaz awşan gollaryny okulaşdyrdy. Ýigitlerin aýt, meniň atym ýaragyma mersinler diýip ahalyň ýüzüne seretdi. Görýän göle sen ýene kenda talap edersiň o diýip ahal aýtdy. Talap etmedi ýaly men ýetirdi. Ýetir söwüşür bolýandyr. Men özüm geldim. Doğru yerin keyin iki gözünden başka ayıbı yok diýilýän nakal size de bar bolsa gerek. Ýigitlerin hasar gudur meni attan ýykyp men gelim daňdylar. Belki sen näme üçin geleniňi maýdarsyň? Onu maýdaryn ýöne onu ýeki öňe aýdaryn. Men şu adamlardan gelýän sarym ýok. Näme aýtsak bolan aýdy ber durun ýerinden. Senki ýogum bolsa menki bar diýip Serwaz bir diýen tutdy. Gedarkazyň uly terkerde ikisi gürleşmäge wagt tapmaýan bolsa. Ya da gorkyan oldu. Men gelişim ýaly ýydyma gaýdybym bilerin. Gaýtarsan gaýdarsyň da diýip ýigitlerin biri aýtdy. Men özüm geldim, özümem gaýdaryn. Söwüşip ýetir almadyk adamlaryň daň saklar ýaly ýetir allyk derýär türkmen ýigitleri beýle namart dälirler. Biýigidin gep atyjy batyrgy gürleşi ahalyň maňdyny damdy. Onuň hiç bir müýnüň ýokdugyny sözlerini aňdy. Ol ýetir serwazlarym öňgeripdi. Olarda munun ýaly batyrga gürlemek, özüni erkin alyp barmak beýledi dursun. Gaýta suw şümdirip çykaran torgoý ýaly kibitlerini gyzyp ýere giýräjek bolýarlar. Özleriniň şahlaryň şahatynyň nazar siňenip mahabat berýän ırdawy hanlaryna gargap, ağzyndan gelen paýyş sözlerini aýdýarlar. Derin ýalar göz ýaş edip aglaýarlar. Gylyçdan geçirmäň diýip aman dileýärler. Bir ýeriň bolsa jinnek ýalym olary meňdeýän ýeri ýok. Boljakda İkisi gürleşük diýip kaklan galyp gal aýagyny diýip dursaň, men näme diýin? Ýör çete çykara diýip ahalyny beýle galyp gitdi. Olar baharyň başyna göýüp inni Guran palazyny şagyrda oturan ak seliniň. Sarwur aýtmyşlaryň erkek seliniň düýbüne çökdiler. Ahal seliniň palazyny gysymlap aldy. Onu ýellerine okulady. Sarıga sokoýa olryk edäýmeli. Gözüň ýagyny ip barýan ýumşak palaz. Olryk köprüň skara selini edýärler. Ak seliniň munun ýaly palazy tapalyp durunda atdyl. Aslynda ak seliniň öýüdi. Olaram edil söden agaçlary ýaly ak urpaklaryň girişinde ýalaly ýerde bolýarlar. Ödem edil södenler ýaly, singlenler ýaly seýrek ötümlikleň biri. Meni Barat Perwan sen ýanyňa salam berdi. Onuň adyny öňünden başga adamlar eşitmeller diýip Serwaz aýtdy. Barat Perwan salamat bolsun. Ýöne bular eşitende de aýyby ýok. Bular ýöl adamlar. Dostun öte dostu var diýen ýaly ýöl adamlaryň ýöl adamlary bar. Olaň arasynda haradybeňem ýaranlar ýok däldir. Olar Ardawulhan bilen her işin gatnaşyp edip durlar. Tilkiden iň usa polan haýsy diýenlerini görünmezlik diýenmiş. Şonuň üçin ora eşitmesinem, görmesinem, bilmesinem. Ýöl adamlarynyň ýöl adamlary bar diýen sözi ahal işini gaýtarapdymdy. O diýeniň dogry ýolun Barat Perwan sen näme üçin, näme sargyp türi berdi? Meniň adym Ibrahim, Şahrutdan nip Serwaz ýozakda gurrun berdi. Onuň adyny Ibrahimim diýerdi, Al Ibrahimdi. Şahrutda Barat Perwandan dugleşir goňşulary. Ýagyrnyşly görünip duran ýarlykly garyplyň biri. Köwüşçü sanyň oğlu. Atasyna Dodor köwüşçü diýerkendir. Olaryň köwüş dukany Ali Muhammediň harip dukanynyň ýanaşyk bolupdyr. Şanyň mihman gelen nökerleri Ali Muhammediň dukanyny otlanyny Dodor köwüşçüniň dukanyny ýantdyr. Barat Perwanyň öýe dukanyny dikelip bilmeşi ýaly Dodor köwüşçüm dukanyny dikelip bilmändir. Ol öýe işini Şahrudyň bazarynyň bir çetinde alyp barypdyr. Öýüne kidizik satma dikelip. Sonra köýene hana köwüşçüler ýamamak bilen meşhur bolupdyr. Dolanyp täze köwüş dikip bilmändir. Dodor köwüşçü diňe köwüşçü däl, ýokda ädik bolupdyr. Onuň tikene ädikler diňe Şahrutda däl Tehranyň, Maşadyň, Isfahanyň bazarlaryna da Dodor ädik, Dodor tikene ädik diýen at bilen meşhur bolupdyr. Dodor ädige geýip çyksaň, edil bede watamynyn minip çykan ýaldyr diýip görüň edýärler. Şol ädik Eýranyň ýaş ýigitleriniň eli etmek ardy bolupdyr.
İran'ın yaşyitlerinin arzuğu şol ädik bolupdyr. Yigitlerin öýrenýän güni şol ädigi giydirir ekenler. Gedarkaşda öýrenýän yigidi gyrmyzy don giydirip, tierme guşok bilen birini guşamagyň ernek bolup galyşy ýaly. Maşat şahrut etraplaryna da öýrenýän yigidiň aýagyna da dodok ädik gulmag ernigi gäbe urilipmiş. Erteklerin gahrymanlarynyň waspedenlerine dodor ädikli, bidawatly, almaz galyşly diýip taýiplar ekenler. Oňa baý töwdügerler, täzirler gelip ýörüýte ädik arar ekenler. Ädik diktirtme üçin gaýyş gön getirir ekenler. Barat Pelwanyň dukany ýanyna, oňam dukany ýanypdyr. Şeýdem şol meşhur ädigiň ýetipdir. Ädik dikmegi ýaňy ýögreni bulan Ali Ibrahim o käri ýögrenmekde taşlamak bolupdyr. Şondan soň bari işi köne sany köwüşleri ýamamak ekeni. Meşhur ýadyklaryň ustady Dodorusy dukany ýanan soň köp ýaşamandyr. Ol şoýulmaýa soň kyrma aradan çykypdyr. Ýöne ul Ali Ibrahim köwüş ýamap gün görür ýaly şo ýangyndan alyp galan senetlerini miras goýupdyr. Uruş başlanmagyň ýanyna Barat Pelwanyň kömegi bilen ulam terbarlyk geçipdir. Kedarkazyň Asudy iratynyň garşyna uruş başlanmagyny Barat Pelwanym Ali Ibrahim oňurmandyr. Olar Permany boyun bolup türkmeniň garşyna köwüşdilerdi. Öýl hanlarynyň ýaňa içi ot ýalymyş. Bakdy, Nurdalynyň kimdigini bilýärmi? O meniň dukanymy, seň dukanymy. Ýene biziň ýary ençe meniň dukanyny otlap şonuň arkasyndan han bolan adam. Ezrail biziň genemizi atamyzy alsa, Nurdaly biziň ölüme dödümüzi aldy. Ýödüniň demir ýaly penjereleri bilen bokurdygymyzdan tutdy diýip Barat Pelwan Ali Ibrahim'a görnäçi gurrun berdi. Olar seň düşmanyňy türkmenler diýip aýdýarlar. Ýöne türkmenler baryp meniň elimden şöregmaran oklar, dukanymy otlan oklar. Ýa-da türkmenler biziň üstümizde däldi, biz olaň üstüne bardyk. Biz olary ýurdun taşlap, adanyny suwan gumy geçmek mejbur etdik. Ardaguly ýaly Nurdaly ýaly hanlardan türkmenleri bize has ýakynlyp Barat Pelwanyň öýüne aýtdy. Barat Pelwan menen hiç taýgy bilemeýärdi. Biz ulak ýyllar bile goňşy bolduk. Birek-birege dama hormat goýduk. Birek-birege ýaran tözlemedik. Ine bugün bolsa Barat Pelwan meni bärik gaýtmagy yrdy diýip Ali Ibrahim ýöňüň bir gelişi bardy gurrun berdi. Ali Ibrahimyň gurrundan agyr goýawatan ahal birden aýňarlyda uludan demin aldy. Ol içki duýgusyny daşyna çykarmadyk. Duýdurmadyk üçin gapdaryna şakardap turny gylyjyny guşogyny dödüşdirdi. Ondan Barat Pelwan seni hem hargat bir ýollady diýip ýöňüň entek jogap alyp bilmedik sowalyny aýtardy. Maru şahu jahandan kömek garaşýanymy diýip terbar oň özüne soraw berdi. Beli garaşýa sip ahal oň öýle ýaňyny ikirjiňden men jogap berdi. Şo garaşýan kömegiňi şalwaýyň üstünden gelýärmi? Hawa şoň üstünden gelýär. Şoň üstünden gelýän bolsa şol ýüzdüýe däňäni basyp almak üçin Rıdawulhan Fahreddin Mürdäniň ýüzlügini şalwaýga ýoldaýar. Eger şäri görmeseňiz. Mürdäniň ýüzlügi diýilýän 60 atlydyrdy. Şeýle bolsa gerek. Hawa şeýle. Barat Pelwan onu şeýle diýip aýtdy. Bu habar üçin taňry elkadyn. Onuň şäheretini görürdi näme? Ýene Maru şahu jahanyň etegini hyryp gelýän 500 atlysynyň öňünden müňatly berýärler. Ene bu habar jaý wagtynda. Şo atlylaryň ýeberdiýän wagty dürt sülip bolaýdy. Aýby ýok, onu bilersiz. Ali Ibrahim şalan şahynyň gerini saparyň Nurdaly hanyň ýygyny şagyrlayan hakyna perman getirendigini. Onuň ýem urumagy şaýyn tutup ýören gurrun berdi. Terwal onuň näme üçin şagyrlayanyny bilenok. Ýöne urin Nurdaly hanyň şahyryň şahyndan ýene kömek sorajakdygyny Barat Pelwan eşitdi. Bir o atlar gözüňe tuturs. O ýerden kömek gelýänse, ýene bir kömek soramaly etjek bolar diýip ahar aýtdy. Şu mahal Rıdawul hanyň nökerleriň arasyndaky ýagdaý gatyk. Olar suw ýetmesli uğurlaýar. Suw terwallara ýürüşilip berilýär. Olar suw üçin öýle aralaryna uruşmakdan hem ganjarşmakdan gaýdan oklar. Ýabran arasynda suwsuz ýölýänler hasam köpelipdir. Terwallar piýada galýarlar. Ben tekiz. Owa ýagman da etmän şu durşuna dursa, ýene bir kepden Rıdawul hanyň gözüne hemen görürkä diýip öz-özüne aýdýan şekilde görledi. Bu onuň öz duýman daşyna çykaran içki duýgusy bolsa gerek.
Eýran serwadlaryň üstüne abanyan howp diňe suw bilasam däldi. O howp başga ýerden gelýärdi. Ol has elbetdi. Şahalaryň şahsynyň gelen sapar ýene bir habar getirdi. Eýranyň Azerbaýjana giden goşunlary gowdulyň ýatyryp bilmän basylyp gelipdir diýip Serwar Barat Pehlwanyň eşden habaryny aýtdy. İsfahanyň häkimi Şöwket Hanyň başçylygyny Azerbaýjana giden goşun saparyň habar berişi ýaly ýeňilip gelmänli. Şöwket Hanyň öýdi. Ýoş meýdanyny taşlap goşunyny ýerine alyp gaýdypdy. Onuň sebäbi bady. Şöwket Hanyň aýarlygyny Sitara hanym Şalam şahynyň aýarlarynyň biridi. Onuň näçe aýalynyň bardygyny bilýän ýok, ýöne bilen bir zat aýdym. Olam onuň aýaly bir ýa iki däl. Türkmenler şahanyň 40 aýaly bolmuş diýerler. Şahanyň aýaly 40 mı ýa bäri ýa onu bilýänem ýok, tananam ýok. Bir zat gören belli. 3-7-40 diýen tanlar Türkmenliň iň gowy görýän tanlary bolupdyr. Olar halk töreziligine hasam köp duş gelýär. Bulan paşanyň 3 oğul bolupdyr. Olar 3 gün näp ýol ýöräpdirler. Akpamyň 7 gün akpamyň daşyny taklapdyrlar. Harın 40 atlyda 40 gün näp ýol ýöräp agyr baryp ýetipdirler. 3-7-40 sözi ertekelerde ýaly şinni gelerdiler. Eýran şahynyň 40 aýaly barmyşyn diýen tüdüm şoň ýaly bolmak ihtimal. Ýene şo köp aýalyň biri Sitara hanymdan bolan ogul bar. Oňa Siýawy Şahzada diýerler. Şahanyň beýlek aýallarynyň ogullary bar. Ýöne iň ulusy Siýawy. Ýene şo ogullaryň arasynda doğrusu şolaryň howsalaryň tarapdarynyň arasynda taýtyň miras düşeri kim bolmalydygyny dawa köp wagtdan bäri diýdi. Soňky wagtlarda bolsa, şu dawa has güýjekdi. İsfahan Tehranyň soňky iň uly şäherdi. Ol Eýranyň gadym paýtagtlarynyň biri bolupdyr. İsfahanlaryň riwayatyna gulak assaň, şäheriň asly İsfahan bolup, ol nisfe jahan dünýäniň ýar diýen sözlerine gelip çykanmyş. İsfahanlar öýe şäherlerini gownýarlar, buýsanýarlar. Olar öýlerini beýlek şäherlerden köp derejede artyk hasap edýärler. Bir İsfahanlydan eger İsfahanly bolmadyk gordan haýy şäherde bolanyňy gow görerdiň diýip sorapdyrlar. Ol adam eger men İsfahanly bolmadyk bolsam, İsfahanly bolanymy gow görerdim diýip jogap beripdir. Aýryn dolanyp Eýranyň paýtagty ýene İsfahan bolar diýip o pikir edýärdi. Şu şahynyň oğlu Siýawy Şahzada İsfahanly ýegenidir. Siýawy Şahzadanyň tarapyny tutýan onuň daýysy Sitaranyň uly dogany İsfahanyň häkimi Şöwket Hany. Kajerunyň Bender Abbasyň Kermanyň hanlaryň Şöwketi gollap Tereziniň Siýawy tarapyndan atlyşýardylar. Şöwket Hanyň goşuny Azarlara garşy tögüşden çykaryp alyp gaýtmagam şoň şüýünli. Bir keşäniň üstüne 10 daýhan çygar. Bir ýurda 2 han sığmaz diýen nakal bar. Aýdylşyndan emmeter. Eýran hanlary ortalaryna sün koklanan itler ýaly bir-birlerine diýişlerini tırtardyp hıňranyşýarlar. Ýa-ýerje hüst diýen garpyşyp ganjaşmakdan hem gaýtmajak boluşdylar. Şahzada soňky bir ýyl bäri şah köşkünde ýaşamandy. Ol İsfahanyň daýatynyň galatynda bolýardy. Şöwket Han ony ýödýäni haklaýardy. Şahanyň beýlek aýallarynyň bolan ogullarynyň birini köşkde awy görüp öldüripdirler. Awyň oğlunyň nahyryny atypdyrlar. Onuň üçin aşpedem, nahar getiren berinem, köşküň enekelerinem, emellarynyň käbirini jelladyň öňüne atypdyrlar. Onuň bilen Şahzada diýirilmek. Şahzadanyň öldürilmegine şahanyň beýlek ogullarynyň tarapdarlarynyň, howsalarynyň eliniň bardyk şübhesizdi. Şöwket şeýle pikir edýärdi. Ol Şahzadanyň janyna kastetdi diýilip, jelladyň aýpaltasynyň astyna oklanan adamlaryň günäsizdigini, hakyky günäkärleriň ganhoryň jeladan tapyp garynlyklaryny anýardy. Eger şahanyň ýene bir ogulyny awy görüp öldüripdirler diýen habar eşitse-de, geň görjek däldi. Ene şonuň üçin Siýawy Şahzadany ýödýäni İsfahan galatyna alyp gidipdi. Oňa hyzmat etmäge gaty ynamdar adamlar goýupdy. Ýegeni tagta çykdy. Ýöz galalaryna garjakdygyny, ýöz hanlyklaryny saklajakdygyny wada berip, Şöwket Han Eýranyň bir topar hanyny ýöz tarapyna çekipdi. Şahlaryň şahynyň garşysyna dilluşyk kurapdyr. Onuň garşysyna demi daş ýere şah hiç bir şäher tap bilmändir. Oýlanyp tapandady. Eýranyň garşysyna baş götüren Azarlara garşy goşun ýollamak. Şöwket Han ýöz goşun bilen şoňa ýollamak bolupdyr. Azarlaryň garşysyna ýeňiş ýerinden ýeňiş galan ýany Şöwket Hanyň ýerinden
İsfahan galatından şum habarly sapar ýarýar. Şahlaryň şahy ogly Siyawşy galadan köşk alyp gidipdir. Onuň ýetagy günäkärining şahlaryň şahynyň däldigini, beýleki şahzadalaryň tarapdarlarydygyny, köşküň Siyawşy garşy emellerlerdigini akal ýetip Şöwket Hany bu habar tartdyrypdy. Onu ýyllarym urunýaly, gary örtedipdi. Derre goşun tögüşden çıkaryp şahadan perman bolmasady, onu ýydan alyp gaýdypdy. Öz ýok mahaly galanyň ygtyýar tapşyrylan müň maşyny, onuň dogun garnaşlaryny ýakyn adamlar önderlikde zyndan alypdy. Şahadan gelin saklypsa, şahalaryň şahatynyň meni gaty göreti gelýän bolsa, özgele aýtynip onu ýydan aýtypdy. Oňa gahar edip, galaba galanyşa Isfahanyň üstüne goşun ýollady. Şöwket Hanyň atlary o goşuny Isfahana barýan ýolda kul edipdi. Şo mahallary Şöwket Hanyň goltugundan diýren, oňa gop beren ýene bir waka bolupdy. Onuň köşkdäki tarapdarlaryň emellerleriň kömegi bilen Siyawş şahzadany köşkden alyp çykmak başardypdy. Şöwket Hanyň fitnesine Erdawul Hanyň dahillik hakyny köşkde her hili mysmyşlar bardy. Köşkün gıýbatkeşleri Erdawul Hany her hili myzabat atyp, ony daşy owadan ýylmanyk, içine gurşuk düşüp çüýren alma meňdi diýdiler. Şahlaryň şahynyň goltugyna ýatan alyfygyň ýylan bilen degeýärler. Maýyn tapsa sakar diýerler. Erdawul diýilýän ýary git. It ýatsanan ýynjylmaz diýipdirler. Iner golagy gürlesem, gıýbatkeşleri çypar içýany meňdidir. Onuň aýdyşyna görä adamlar döräli we gıýbatkeşleriň dilinden helak bolan ogularyň, ýumurlan şäherleriň taalaryň ýurtlaryň taany tajagy. Olaň dili agyr uruşlary, ýemen skargynlary, soňsuz ütemleri sebäp bolupdyr. Bu görnýän harabalaryň tolap ýatmagyna da ýydarlar bersen, gıýbatkeşler günäkärdirler. Gıýbatkeşler iner golag aýtmyşlaryň öňüm bolupdyr, häzirim bar, innem bolar. Entek adamlar ýaşap ýörkä olaram bolar. Olaryň içýanyň ýekisi artykma şeri bar. Olam içýany görün ýerini öldürýärler. Gıýbatkeşi öldürmege beýlede dursun, gaýtam oňa häber ýerler, gulag asýarlar. Şeýdip olaň ýaşamagyny şert döredýärler. Gadim bir danadan gıýbatkeşleriň gıýbat etmedikleri üçin näme şäri görmelilik sorapdyr. Dana olary öldüremekden başga şäri bolmaz diýip jogap berdi. Öldürmän ýöne dilini gopurajaň nähili bolar? Bir şýanyň neşlerini aýryp görüň. Şo nähili bolsa, olam şonuň ýaly bolar. Adamlar dana ujanyň diýerine dip isýanyň neşlerini aýryp görüpdirler göre, isýan ölüp ýatyberdir. Dana olary. Men size aýtdym ahyry. Gıýbatkeşi öldüremekden başga şäre bolmaz diýip. Isýanyň sakmakdan galan destine ölüşi ýaly olarym, gıýbat edip bilmeseler, onuň galan destine ölürler diýip jogap beripdir. It ýatsanan ýynjylmaz diýilenidir. Şahalaryň şahady o hakda edilýän gıýbatlary gatyp bitip edip durmagdy, ýynjylykdan aýrylypdy. Damjalaryň bir kanuny bar. Ýüzüniz men dam tutsalar ýer näçe gaty bolsa da daşammaly diýýärler. Şahalaryň şahynyň Erdawul Hany türkmenleriň üstüne, Şöwket Hany azarlaryň üstüne uruşa ýibermegem, ine şo ýerginse daman damjalaryň eden işidi. Erdawul Hanyň gapdyryndan Şahrudyň Hany Nurdalynyň goşulmagan ýöne ýerden däldi. Nurdaly täzerek han bolan adam. Onuň şahy we pallygy entek terligine durdy. Tüllermänni, göwşüllemänni. Onuň üstüne de Nurdaly Hany özüni ýakyn tutýan üçin köşkün gıýbatkeşleri emellerleri oňa batyrynyp bilen okdular. Garawma gelen agyr goşunyň baş terkerderi Erdawul Han bolsady. Nurdaly mundan ýöne köýmüň başy däldi. Oňa Erdawul Hanyň düşünýärdi. Nurdaly Şahrudynyň özüm düşünýärdi. Eýrany bolup beren wakalardan ahalyňam Ala Ibrahim'im dolu habary ýokdy. Ýolda Terwal Şöwket Hanyň adyny işitdi. Onuň adynyň dawdawasynyň uludygyny, ýokarda Hudaýyň ýerde şahalaryň şahynyň, onuň aşak ýanynda Şöwket Hanyň bardygyny bilýärdi. Şeýle güýçli. Asgyryny Gerurudyň sarstyryp bilýän hanyň azarlardan basyryp gelişine Terwal geň galýardy. Terwal Ala Ibrahim ahala o zatlary gurrun bermänni. Eýranyň ýokary atlagyny, şah köşküniň orta arasynda bolup geçýän bu hadiselerden bir de peşeklerden onuň habary ýokdy. Dini onuň däl, onu bir topar targyt bilen ahalyň üstüne berin barat peýalwanam. Köşküň töweregine gopýan harakatdan, hadiselerden nämäň bolup geçýänini bilmeýärdi. Barat peýalwan o dağdyň arasyndaky Eýrandaky şo wakalardan bir zatlar aňýardy. Biri garawmy gelip, o dünýäden onuň arasy kesilipdi.
Diňe Nurdaly hany kämahal Ardaul hany tögünüp eneti Kürt haramzady. Şalan şahynyň garşyna dilluşuk guraýarmyş diýen umumy sözlerini hatap etmeden, dilluşuk hakynda da hiç tat eşden okdy. Nurdaly han ona diýdi, Ardaul hanyň eneti Kürt däldi. Eýranly bolup geçýän bu akalary ahal jikmiji bile eşden bolsa ýeňsiň ýokdy däldigini. Ardaul hanyň haýdyman ýeňsini görkezmer boljakdygyny. Göz ýaş bilen kelar kızı taşlap gaýdan ýerleşleriň ýakyn günlerde dolanyp barjakdygyny gözüne ýetirerdi. Bolmanydy. Indi urşun udaga çekmejekdigini aňýardy. Tuğsuzlyk birasyna duçar bolan terwadlar udak gitse bir aý taklanyp biljekdiler. Eger olary kelar kızın ýaplaryna suw almakdan mahrum edip bolsa, uruş bir aýda çekmede gerek. Eger Ardaul han sultanyny tüýräp gyýyna gitmese, terwadlar öz aralaryna gardaşarlar. Eýänden olaň yaraly möjekler ýaly bir-birine almur paňranýanlyklaryny, bir uğur tuğuşyň gylyzy da ýapyşanlyklaryny Ali Ibrahim ahal aýdypdy. Olar hakynda azak ýany bilýänem bolsa, ahal Iranyň öz içindäki hadiselerden habarsızdy. O ýerde nämäniň bolup geçýänini bilen okdy. Ýa-da onuň bilýän zady, Maru Şahu jahandan gelýän 100 ýyl gallany, onu alyp gelýän diýöleri, adamlary ýöňlerine ýatan girdapdan gözüne ganilin ýagynyň deminin halat etmeli. Ýa-da onuň bar pikiri şody. Barat pehlwanyň başga targydy ýokmy diýip, ahal gapdalyna şepeliniň tertegini şäge diýip, gyşyryň terwady ýöldürdi. Başga targydy näme? Janyň haglygy diýip, terwad targydyň motoruny ma'lum etdi. Olaň ikiden ýerinden turdy. Bu orta gurrunun tamamlanan naňda diýdi. Sen ýerine gaýdyp barsaň, ýakanyň tutaýmazlar da herne. Ýok, men beýlik gaýdanmy hiç kim bilen ok. Ondan bir teşne terwadlar. Bir ogur suw gözläp, ýygyp ýörün gelmez gitmi? Bir ýerde seni Hıradybeň adamlar görenler öýdýärmi diýip, ahal inkide gidip sorady. Görendirler. Görmejek many barmy? Ýöne o ýerlik baram soň men tanamazlar. O näme düşünýip, ahal onuň ýüzüne siňerilip sereden duýman galdy. Men şu wagt näçe ýaşynda durýdym? Ýaşyňmy? 35-40 törekleri bardyr, şonu köp däldir. Gördüňmi diýip Ali Ibrahim ýylgyrdy. Sen meni hällen görüp görleşibim, fiýinlabym, näçerak ýaşanyň bilmärsiň. Hıradybeň adamlary o ýerden orta ýaşan, gyrçuk sakkally adam gözler. Men buradam ýaňy 20 ýaşymdy. 20? Diýip ahar sesini sowduryp sorady. Sakkalyň 20 ýaşynda bolaýmasyn. Ahar terwadyň burnunyň aşagynak pezdirip urany murtuny. Onuň gyrçuk sakkalyna täzeden siňitlesin etdi. Ýok. Bir 20 ýaşlyň takallar. Goý diýse diýbersin. Ondan Hıradybeň adamlar ýaşynyň näle sakkalyny tanarlar. Ahal onuň ýüzüne gaýta-gaýta siňerilip seretdi. Seret görýärmi diýip, Ali Ibrahim sakkalynyň bir çetini galdyryp görkezdi. Onu gören terkerdäriň hasamagy açyldy. Hällen märi bir oturup, "Siňe seret siňeden sakkal murtun emelligini bilmärsiňiz. Hıradybeň adamlary şeýle udakdan diýorlar diýýärmi?" "Ýok. O diýorlar etmänni. Şunun ýaly emeli murty. O zatlyk bilen ýasap bilişlerini agyna çypdy. Birden ol, hol beýde kögüjeklap ýören ýylmana gaýgyrdy. Ol gap gelende, "Mehmany uradyň. Goý, ak aňlatdan geçirip gaýtdylar" diýip tapşyrdy. Ýylman giden nefsine hanary çagyrdy. Şeýle batyr aýtdy. Sarulun pehlwan aýtdy. Ardaul hanyň o ýerinden bir ýerinden dürtöklep, gün ýaşaýança gonnaly öwet dursunlar. Ýüzüň uğruna ýolaman aýtdy. Men ýanyma gelsin diýip, soň sargydyny fikiriň başyna öwren hannanyň ýerinden gyýryp diýýär aýtdy. Göreli wakaly Ardaul han. Senin müň atlyňy bölüp etegi beräşiň. Şeýdip sen şo ýylýan 500 atlyny ýok edäjeksiň öle. Atly atlary ýeriň ýetmäýänni. Göwünün gorun ýany alyp başga ýolup geçäň näme dersiň diýip. Ýeki alyn ahal öz-özüle gürleşdi. Öz başyna hüngürdedi. Atyny maýdana sürüp depeden ýeren ýoluman, ahalyň ýanyna taýak salyp alyp galany at başyny çekdi. Atdan ýöküp düşdi. Bir adam ýerinden gelýän özü bilen deň atdan agan Nur Sähedi zylaw tapşyrdy da, garajoýyň beýle ýanyna özüne garaşyp duran ahalyň ýanyna piýadara urady. "Şakylyňy ýeşip geldik meniň terdarym" diýip, ahalyň öňüne başyny egdi. Ahal onu boydan maşa tıyınladı. Yaman ýady görülýär. Ýüzüňe ýedil Beijing ýylynyň meýdany ýalşaň atdyr.
Şuwa söwüşden çykyp duruşumy, şoň şunu ulaýmasy. Näme? Gonnaly berip goýanoklarmy? Olar şuna mumliplige dönüp durlar. Ýöne özümiz oýanyň bir ýanyny dürtöklep goýamyk. Şöýrli watyr dürtöklep duruň. Teşneriň derden çekmäge. Ýene gany oturmaga maý bermeň diýdi. Şöýrli watyr dogry aýdý. Inneden beýlekler gonnaly berip dürtöklep durar. Sen häzir ýüzli uruşdan çykar. Lepde meniň derdarym. Näme ýum şuwamy? Bar diýip bahalaytdy. Şaloýu taparmyň. Gözümi ýumyp. Gözüň açyp tapsaň bolar. Şo goýuň üstünden maru şahu jahandan gaýdan 100 ýüklü galla kerwini gelýär. Şo kerwini ýolly gap almak üçin Fahreddin Mürdäniň ýüzlügi şo ýana gidipdir. Şo ýüzlügi dargatmaly. Kerwini basyp almaga maý bermeliler. Ýükleriň hem diýelim hem galna gymyldatman şuýar alyp gelmeli. Oňararmyň diýip ahal oň deperinden dawany senni ýene de bir ýasyňlady. Oňarmanmy? Gözüne gül salaryn. Ýöne atlaryň hemmesini ýakitmäň. Bir ýöne goýaýsaňam bolar. Fahreddin Mürdäniň ýüzlügine 60 atly bar. Senem 60-70 atly alsaň ýeterli. Aňyrdan kergeni goraýanym 20 töwre atly bolmaly. Hoş bol goýmaň terdarym. Aýdyşyň ýar ederin. Bar şaýyňy tutýar. Işiň Allah oňurdan diýip ahal oňa akpata berdi. Ýolaman atdan düşýär alyp ýokub atyny minni. Bol baýryň zylygyny eýde gördü. Ol gelişleri ýaly olar depeden aşyp bitdiler. Ahal zylygy gaňtarlygy dogry bedegi tarapy urady. Ahal atlanyny ýylaman depeden indi. Indi näýrak meniň terdarym? Sarowlaryň goşuna tarap. Ýumşak şägäniň üstüne dükürdi teslereşdirilmedi. Atlaryň toýnagyndan kum sowuruldy. Kowy. Käte gaýanyň girişinde lüň masaran ýalyryň sargolaň mäkan basyryp üstüne jam düňdürlen gorkuýdysy ýalyryň. Göýerli oturan bir güde gödüň düşer. Birgütleriň gözde berentlikdir. Olar uçonlaryna da gaçy ýokardan uçýarlar. Birgütleriň galýan berentligine galyp bilen ýekisi de guş ýok. Ononlaryny hem iň berent ýere goňýarlar. Eger siz dün meýdana gonan bir güde gören bolsaňyz, ol tötäňlikdir. Ol bir täwülen bir sebäp bilen gonanlar. Özümizde herik bolýandatdyr. Eger şo täwülik diýilýändat bolmasa, olar mydama berent gerişiň depedine gonyp ýa-ha tutan awun tüýde oturunlar. Ýa-da egri süňklü kellesini talawladyp awy garaýanlar. Birgütleriň gözüde ýeti bolýar. Olar şo oturan ýerinden alatlarda gymyldan fıçany da, uçon terçänem görüp oturanlar. Birgüdüň gözleri ogodanlyk babatda da, ýetilik babatda da gadymdan gelýän meňdetmeliň biridir. Bolzuruynyň etek sährasynä girýän ýerindäki gaýanyň gerişinde duran adam, uzakdan heresten şok güberli oturun bir güde gaty meňdeşdi. Asmana galyp guşluga aýlanyp uran günüň ýeti şöýlesinden ýeli gözüni penalap, ýaýlyp ýatan kedarkaza tiňin teredip duran adamyň göwresi birden öňümdedi. Ol 5 sanatly jülgöden çykyp gaýralyny barýa diýip berentlikden aşak beýgirdi. Aşakdaky adamlar atlary ýaralar bilen gümradylar. Kimler gylyjynyň tiýigini ýema bir töperip, ony edil söwüş edýän ýaly howada bolýardy. Düşmanyň dependen urýan ýaly beýlek saglaýardy. Ýalaw ýaly ýeti gylyjyň howany beýgitip parlaýşyny goňýardy. Kimler atlarynyň boýunlaryny, sagyrlaryny typalaýar, kimler ony eýerläp dur. Üdeňe galyp atyny daralyp ýürünürüm bardy. Gaýanyň girişinde gödöwçül çekip duran diňe bir adam däldi. Her ýerde gödöwçül edip duranlar başga da bardy. Jülgöden çykyp gaýralyny uran 5 atly akynda diňe bir adam däl, 2 müslim adam birden gyýgyrdy. Atla atyňyza diýip başı gara köl telpekli adamyň buýrup berji ýaňlandy. Ene şol adam eten töwdügäriň ogullydan hiç kim inanmaz. Yer gomurdundan ýögüz ataýmaly daýy ýigit daýytyny çekipdir diýilýän 2 doganyň gulufy mäterdi. Ol şu daglaryň arasynda galdyrylyp gidilen 50 at biriň terkerdesi. Nökerleriň dilini aýdyrynda ýüzbaşydy. Mäteriň dagdan çykyp giň sähra düşen atlary 5 atlyň ýöňüne kelip geçmek üçin haýdadylar. Atlaryň bir topary haly altamanyň ýol başyrygyna olaň ýöňüni kesmäge ümidi gatsy. Bir topary ýere çekiläjek ýeriň ýöňüne aldy. Dagdan inen 5 atly gapdaryndan çykan kowyny gördüler. Ýöne gaty giç gördüler. Şonda olar başly barat bolup aty gamsa basdylar. Olar ýere çekilmediler, ýöňe gaçdylar.
Ya ha yerlerine ayran attıları gördüler. Ya da dağlarda öğlerine piyana tapıp bilmeyecektiklerini. Yalnız halaskerin ayaklarının astırındaki bedevlerin toynuklarduğunu, garın akballarının bir şoňa diýilendigini gözlerine yitirdiler. Allah'ını çağırıp ümdünü tuturup baryan beş atlynyň ýygy son taýapdy. Atlaryň toynugynyň asmana galan tozun derrew dağap giden okdy. Owa şemalda betiş bolan soň tozun galyşy ýaly atlasy bolup durdy. Tozun giň sehrada şal diwary emele getirip gitdigi uzaýady. Gaşşaklar göni gaýrak gasman gyýalap ýüzlerini arka tarapy öwüripdiler. Şarp da şarp gurp da gurp tut da bas meydan aly oppundy. Mäterin kowyny goýgoryn edip ýyla dolan ýigitleri kerbarlaryň birini ýetir alyp geldiler. Kerbaryň aty Halih ýadan bagşymady. Ol hem bilen gyzynyň gaçdy. Şobar maşada atynyň aýagy tysanyň kürümine gitdim ýa-da başga bir dada bildirdimi? At iki öň aýagynyň üstüne ýykylyp ýeňegini ýere berdi. Üstündäki uly tüýdirilip honna düşdi. Atyň öň aýaklarynyň biri kürümegden urta gerek. Tysanyň kürümi diýilýände şu meydanlaryň iň boldady. Öýüň içi ýaly ýerde telimne duş gelýärdi. Ýekran terbaz atyna dalgamady, galazyny da ýapyşmady. O da atlara maýan bolmady. Terbazyň daşyna köwtarlap, atynyň başyny çeken arslanyň galyjy oň depesinde göründü. Ýalaňaç galyjy göz düşen imany başynyň son terbaz iki dyýdyň üstüne galyp götürün ýerlerini galgatdy. Bir terbazyň aman diledigi. Onuň bolup duruşy çetine kakılan tomzogyň öň aýaklaryny galdyryp, gargy şedişini meňdeýärdi. Depesinden teredip turun arslan oňa dur ýerinden diýip adymly gürledi. Terbaz kynykly oturdy. Atyň atlanna, galyjyň towur gynyndan. Arslanyň pikirine, onuň içek bolýanda adyny düşünmedik terbaz aňtan goldy. Onuň soragy gözleri tegelenni, töwregini eltaklady. Arslanyň niýeti Alinyň aly meýdanyny onuň bilen mert turup söwüşmekçidi. İkisi keyif edip zarka da zarka galışlaşmakçydy. Onuň niýetine aňan terbaz ýene tomzok ýalyp çöküne düşdi. Soňra maňryny ýere berdi. Onuň kä galyp kä maňryny ýere uruşy edin namaz okuyan ýaly. Yerinden tur diýen men taňa diýip Arslan has batly has höküm edici girdi. Şo galaply tediň ýygy bilen ýeline kılıç ýokary galdy. Terbaz ýelini daldaladyp puşwaga ýaly boýuny iki kewdäniň arasynda ýygnady. Kirpi ýaly girildi. Arslan ýoňky buýruny aýtarady. Gorka ýerini galan terbaza gaharly sapar gylyjyny diýdi. Terbaz hazır gozur gylyjyny boýundan taparyp oňudatdy. Onuň gylyjyny ýeriň öňüne basan Arslan ýetir ata mindirdi. Onu öz atyny tirkep kogu giden ýigitleň ýyda dolanyp ýygnanýan ýerine tarapy urdy. Ýigitleriň biri Arslan awganyny diýip onu gutlady. Awganyny bolmaly böyle kürt korkaklyk etdi da diýip Arslan onuň öz gürleşýär gürläp jogap berdi. Burzuruynyň giň dawlarynyň birine mäteriň illatlatyny düşürgözünde terbazdan tory gitmäge haly galtaman başlady. Onuň terbazyň adyny, onuň mirdenini sorady. Terbaz haly galtamandan gorkony süýnmeýärde ýöňki alzıranglygyndan mi henidem aýyňaryp aşaryp bilen okdy. Ol wazar gudur edip salt gürleýärdi. Dilleri solaşyp aýdýan sözlerini düşünmek kynlaşdyrýardy. Ýöne ahiratda dogulup pars oglanlaryň arasynda oýnap eden haly galtaman üçin oňa düşünmek öýle aýtmyşlaryň itiň aňsady. Ol eşekden palanarnysy da ýokdy. Tumahal bir ýerlere niýe edip düşüp ýördiňiz? Nireden gelip nire barýaňyz diýip o ýetirden sorady. Be gümmel gaýadan gaýtdyk agaýy. Müň başy Nurdaly han Şahrudyny ýoly salyp gaýtdy. Şahrudyny diýip haly galtamanyň keňirini ýygyrp aýtdy. Ony ýere gitdi, haçan gitdi? Ýaň gitdi ýaňy. Onu şahlaryň şahy şagyrypdyr. O ýerden ýürüte sapar geldi. Ony ähli gitdi. Ýanyny ýaşadym bardy. O natly bar agaýy. O maşada gitdimi? Gürrüňlerinden haňşymy görä, olaryň maşada sowulmak wagtlary ýok. Ol biz nurdyň üstü bilen goşundy, onuň nişapyry Sabdebara tarap giderler. Olar ýolda Şahruda sowulup geçmekçi. Gürrüňleriniň äheň şeýle. Şahlaryň şahynyň Nurdaly han näme üçin şagyryň rakyny gürrüň etmedilermi? Ýok agaýy. Onuň gürrüň etmediler. Ýöne Gülali ulluk bolsa, Eýran düdük bolsa, Nurdaly han Şahrudy şahlaryň şahynyň kömek soramakçy. O näme kömegi? Maruşa hujahan gelýän 500 atlynyň garşyna töweşmäge. Tuğsuzlugyň teşneriň garşyna şäri urmäge. Men Şahrudynyň hanyna şeýle bir kömek görkezlerini paýly galtaman ýumurgunlygydy. Nurdaly han typtyrmalyl.
Mäter onun pikirine garşy boldy. Bir adam üçin kogulaş berip bolmaz. Maru şahu zahanny gelen atlylaryň öňünden çykmaly. Öňünden çykýan bolsaň sen çykyber. Men atlylarym meniň bilegidir. Bu portot şu 20 atlynyň näme şeýil bereden ardygydy. Muny bide Hudaý berdi. Endi bu portoty tapdyrmak bolmaz. Mäter halyk altamyny taklap bilmejegini andy. Ol özüniň oňlan uğruna doňgurda şiýal gütläp düşdi. Endi ony ne eýlek ne beýlek gymyldatsak goýjak manyň ýok. Bu portot halyk altamyny gakasynyň gandalmak üçin, öz aryny ýerine salmak üçin ýalňyz portot. Bu portot ikilek berilmeýär. Bu atlylaryň hemmesiniň Nogurdaly hanyň algysy bar. Kimseniň ýurdyn tozdurypdyr, kimseniň öýüni otlapdyr. Bularyň arasynda aýarlygon süýrelip, söwür gelinne ýel gatylyp, namysyna degilinem. Kakasy dogony ogluldyrylyp, gan algyl bolup galyndyrymardy. Eger Nogurdaly hany şu ýerek alyp bilmeseler, olaryň ýüregine düşen ýara hiç wagt bitmez. Bagyrynyň dümen baş gutulmaz. Şol suwjar agyrar durur. Şonuň üçin ol halyk altamana garşy boljak bolup durmady. Gaýta onu gollady. 20 atlylaryň käbirleriniň atyny salşyrdy. Munna galyanlaryň daýaw dogumlatlary alaşyr bilen salşyrdy. Biýagdaý atlar salşyrýan ýigitleriň arasynda näme gelýän öğretdi. Ýigitler atlaryny berip goýberlenlerinden şo kowga öýlerini gidenini kim görmediler. Türkmenleriň arasynda atyny gylyjyň aýalyny ýyrygynyň madyn söz bar. Ýigitler atlaryň salşyrylmagyna näçe nägiri bolsalardy. Umumy işiň behbudi üçin kaýyl bolmaly bolurlar. Häzirki ýagdaýda halyk altamanyň ýa-da Nogurdaly hanyň işi otny körlüň behbudi üçin näli. Ol kesar kızın tögüşýän ýigitlerini de derur gerekdi. Eger Nogurdaly han şahyň şahynyň ýanyna baryp bilmese, şah orada kömek gerekdirini biljekdir. Kömek berip biljekdir. Aslynda İran goşunlarynyň halyny habarym boljakdyr. Eger ýerinden kömek gelmese, Ardaul hanyň nökerleriň tögüşi 10-20 günden aňyr geçip bilmejekdigine mäter gowy düşünýärdi. Maru şahu jahanyň 500 atly kömek geldi. Tögüş meýdanyny iki tarapyň gylyçdan deňleşmegde tapawut gatadalýady. Ardaul hanyň artykmaçlygy 5-600 atla dirýärdi. Ulu goşunyň garşysyna. Onda da garawymyň owat ýaly şägiriniň arasynda tögüşeninde ol artykmaçlyk derýa talgyn çalan ýaly bardatdy. 500 atly Ardaul hanyň ýeňtesine aýlanyp, kedar kızın suwundan onun irişlerini üder görün. Neçikdir hanyň şu artykmaçlygy tüse göçkaýdy. Şonuň üçin mäter halyk altamanyň öz 20 atlysyny alyp Nogurdaly hanyň ýerinden kowmagyny gollady. Ol doňuzdan bir tüý ýolmokdur diýen ýaly düşmanyň bir kemelde bir peýda diýip özüniň halyk altamany bilen uğurdaş kopmagy makullady. Ony dürt gatap etdi. Burjulynyň dawunyň daýyrdaşyp çykan 20 atly Burjulynyň jülgüsine düşüp Eýran ýoluny görüpdi. Olar haýytgysydan Gümmezgaýa geçip Bojnurda tarap tutturup urdular. Eger Nogurdaly han ferwadyň aýdyşy ýaly ýerden bir ýerden geçen bolsa, ol udaga gidenler. Bojnurda ýentek ýetmede aýetini ýöne goleýlap ýörülmek ahmallar. Şonuň üçin kowgusly atlaryny gyssap başladylar. Aty näçe gyssanynda da Bojnurda şenne beýlede durdun. Goşonda şennem getip bilmejekdiklerini halyk altamanyň onuň ýerine düşüp barýan 20 atlam gowulýady. Ýöne gülün Şahruda şenni ýol kädi. Ol iki arada aty näçe gyssap ýöreninde de 2 günlük ýol. Eger Şahruda şenni ýerine getip bilmeseler, aňryk tekrarly şenni kowgulaşyp giderler. Ýöne gülün barýanlar ýerinden kow gelýänini bir habardyrlar. Olar gyssaýan da ýok. Olaryň gyssaw öýderi bilen üstüne de han adamdyr. Gizlerine owat bolup arkaýyn ýadylyp ýaýnap diýen zararlar. Kowgynyň şoportotdan peýdalanyp olaň ýöňüne geçmäge mümkinçiligi bardy. Atlylar ýetsuwa teslerini çykarmany etdiler. Olaryň her gaýdyny bir pikir bir ardy uýmaýady. Ýehiranyň hana her gaýdy öz ýanyň öýüsi jeda berýärdi. Bir onu şu ýaraňa çedip gamçylaýady. Beýleki ata ýürüdýärdi. Dagdyn togulaýanam, ýetini kesip öýüni ýdirýänem. Gözünü kowlaýanam mady. Artykmaç holunmaz ýaly boýundan gylyjy salyp birden öldürip diýen ýokdy. Ony azapsyz şeýdip öldüräýmen özüm oňa rahmet edildi. Şu barýan ýigitleriň ýüregine gaýnap soşýan ýokurk agdalan jedalan hemmesini birden bereňde de köşeşörldi. Matallarda dağdan beýik ýogşandan pesilen. Ýol öz malisyny hud etip bolýan ýaly berentlige durmaşy boldy. Munyň ýary ýollarda başga atlylar bolandygyny atdan düşüp ony ýerip gidýärler.
Beýle kötellerde at üstüne otursaň, eýerin sıyırlyp ýere düşäýme akmaldy. Bular gören hemişe dağdy gezip ýören galtamanlar. O atlaň ýagdaýyny beret. Olaryň atlarynyň ýerinden boýunyň aşagyny aýlap eýeri berkidilen şekeler onu ýöňüdi, ýerde de göýbermen taklap durlar. Şonuň üçin ýol beretlige dyrmaşdadyr. Atdan düşe kolup durmadylar. Käbir köteller bolýar. Ene şonda şeki bolsa bolmasa düşmeli bolýar. O kötellerden ýüksek ýabylaram zordan geçýär. Sozap geçýär. Dağın gerişine çıkan yol aşağı düşüp uğradı. Şol gelişine tekiyedlige düşen yol atlıların öňünden gasyp barýan ýylan ýaly käşepe käse ogulup ýoňa haýdaýady. Onun şo bolup barjy türkmen dinanlarynyň sygyrsylyk diýen nagysyny diýen salymdaşdy. Öýdem edil şu dağın etegini sygyrıp gidýän damana ýoly ýaly käşak düşüp, kä ýokary çykyp seň gelip barýar. Bir ýollar atlar üçin näle dikkirde barýar eşekli ýolçularyň ýolly. Gıyralaşadyny gorgunna türk barýan haly galtaman. Ýerde garan ýigitleriň olar bilen kä etekde kä dağlaryň arasynda geçirilen iki aýyň kä birini serne aýlap barýardy. O ýigitleriň terkedesi mätere ýödüniň şunuky diýerli üçin minnetdarlygyny ýatlatdy. Haly galtamanyň depedinden ýalaw ýaly gylys iňäýmeli bolundy. Şol ýölimden ony mäter halat edipdi. Mäteriň ýigitleri awsur ýaly bardatdy. Olaryň ýetasy gözlegi Ardağuly hanyň kergünlerdi. Olar ketarkazyň suwuna iýinin iki kergün dagatdylar. Suw daşıyan meşikleri, çerekleri bilen düýeler başga ýol bilen garagymy, ahalyň huzuruna gönderdiler. Şondan soň Ardağuly han kergünleriň ýany bilen goraw satdylaryny iýerip urady. Bunlaryň birine Goşatal owasynyň ýabyna ýetip gelýän kergünleriň gapdarynyň haly galtamanyň 20 atlasy ýa Allah diýip at goýdy. Şo bordotda kergün gorap gelýän 30 atlam ýa Ali diýip bularyň garşyna gaýtdy. Olaryň güýji deňdäli. Beli ýagdaýa haly galtamanam onuň atlylarym, olar tögeşi ýollan mäterem garaşmandy. Eger haly galtaman ýigitler ýöňünden duýan bolsalar, onu 30 atlaryň garşyna gaça tögeş edip, olara hedil bermezdiler. Ýa-da gören iki tarap açyk meýdanyna garpyşdy. Onu synlap duran mäter ýigitleriň birine ýygyrdy. Tereg onuň bilen garynlaryň onuňdan alyp kergünlary. Beleki onluk gören men terwazlyk üýmemäge. Allah kömek edeýin diýip atynyň başyny ýa Ali diýip şoýup gelýän terwazlara tarapy urdy. Haly galtamanyň atlylarynyň öýleriniň azdygyny gözü bilen ölçmäge ýetişen terwazlar olary gabazyk, daşyna aýlanjak bolup ýadylar. Mäteriň ýeri bilen ýenen 10 atly zaý wagtyna ýetişdi. Olara gabamaga may bermedi. Üstesine de mäteriň ýigitleriniň şoýuşy terwazlar üçin duýdansyz boldy. Öýlerini tarap ulap, haýdap gelýän gylyçlar olaryň gözüne 10 näle bir topar bolup göründi. Öňkü şakyrdylaryň üstüne ýene bir 10 gylyçyň şakyrdygy artdy. Haly galtaman şu atlylaryň terkedestir, gatap eden terwazlaryň üçüň o tarap eňdi. Arslan, Allah kömek etdi, öz insine gygyran mäteriň öýdem atyn şu tarapy gördü. Berden hazanaklap baran Arslan, halyň daşyndaky 3 terwazyň biri bilen sarpaýyna galdy. Ýöne haly birinji terwazy güýmen turka, ikinji terwazyň gylyçyň depetine galgady. Ol galgady, ýöne inmäge ýetişmedi. Şo porda terwazyň alkymyndan öýren mäter gylyçy bilen onuň gylyçyny kakdy. Sawol, galyn ömrümi sen maňa gaýtaryp berdiň diýip haly galtaman aýtdy. Ömrüňi doktor, ömrüňi doktor diýip tapylar. Bu wakany terine aýlap barýan haly galtaman gaýaryň hoýy kork gerişinden iýnýän şagulaw gosyň etdi. Ol gaty ýokardan ol sesli gulap baýdy. Suwun aşağı iýnýän ýeri at gaýtarym köl bolup ýatyrdy. Ondan çykyp gidýän suw ha beýledäki böwürslenleriň arasyna tümülip gidýärdi. Olaryň ýoly şaglap ýatan şaýdan geçip ýokaryk durmaşy boldy. Soňra gaýanyň düýbüle ýugurym edip geçdiler. Aşagyň heresten gulap ýatan gorp, ýokaryň heresten awan turan gaýa. Niýden heresten başyna aýdynýar. Olar bir ýerde atdan düşüp, ýene bir adymdan tägel köpräk ýol bilen atyň zylygyny tutup ýörediler. Şeýdip olar gorkusundan titrep turan atlaryna gollaw kömek berýärdiler. Olaryň barýan ýeri şeýle bir beýikdi. Gapdandan, aşakdan heresten adamlarym garynjary ýalyp görünýärdiler. Tamyň hoýy ýokardan, diýwaryň ýüzünden gara sylmy giden garynjary ýaly salak gymyllap barýardylar. Haly galtamanyň öýdem ýigitlerim munyň ýaly usut ýoly, howply geçelgeleri ýan görmeller. Gedýän ýeriň uly ýöreň şu daglaryň arasy bolsa, munşa datlary munun has beterräk ýagdaýlarda härisini duşardyrarsyň. Ýigitlerge dilşi geçelgeden ýoňan bir gedek geçipdirler. Ardağuly hanyň, Nurdaly hanyň terwazlaryny açyp berden geçipdirler.
Ele şonu atlıların biri şo gayadan, şo usutdan aşak atı bile gaydıptı. Gayadan uçun onun atıdı. O bolsa uyonu yerine tıptırıp bilmän atın ýyzy bile guýlap gaydypdy. Soň onu aňardan gelip şo ýerde de jaýladylar. Şunun ýa-ýerde musulmanlar ölüni ýatlap aýat okap geçýärler. Bulara möýe dostlaryny ýatladylar. Ýöne söküne düşüp aýat okap oturmagy bularyň elim degmedi, ýagda em bolmady. Bularyň ähli ünsi öz janlaryny, atlaryny şu aýylgan skirdapdan fagaman geçirmekdi. Birdäk tägelçi ýalňyşlyk düz ýerdäki ömrüň terim ýerine deňdi. Gara gaýanyň daşyny ýöwürmeden ýoda aşak düşüp urady. Ýoda bile kötere dyrmaşmak kıyın. Aşak düşmek ondanam kıyın boldy. Şonuň üçin bir ýoly bilet adamlar ýokaryk dyrmaşmak bir tümen, aşak inmek iki tümenlip ýöne ýaraýdan oklar. Ýoda aşak sığırsylyk görnüşinde ýyntedy. Ýynişiň özi şeýlik köter bolany üçin häherçejik ejegli etseň, tähellüntiň dogsaň aşak togulanjak bolup dursun. Gudrat görseň dağlary bar diýen söz bar. Şol kert gaýanyň belinden ýol salyp aşak ýynben gudrat kemi ýok. Dağlarda ýaşaýan adamlaryň süňňi daşdan bolarmyş. Türkmenleriň bu sözem ýöne agyň uruna ýa-da gepin gelişi bilen aýdyrylmy sözler. Gopup gaýşyk bolup, araň atyp duran daşlardan ýapyşyp gün görjek bolsaň, ýol geçjek bolan süňňiň daş ýaly bolar ýa-da kül ýaly bolar. Bir ýerde ortalygy ýol ýok. Halyk altamynyň atlylary bir ýerden geçmän, uly ýoldan bir näçe wagt munun udul Nogurdal hanyň atlylarynyň giden ýerinim gidip bilerdiler. Ýöne ol gat aýlygy. Wagt utmak üçin bir geçerge iň amatly ýoldy. Atlylar kim-kimden aşaklap ahyry gaýanyň düýbüne derä gelip düşdiler. Darajyk deräniň uğrun syýryp bir tarym ýörenlerinden soň Bujnurda barýan ýola çykdylar. Atyň başyny taga soğup ýene haýdap urdular. Ýene olaryň batym ýyllaryny ýetelmek ahmaldy. Şonuň üçin gat ýeterden bolmaly. Kowulyp gelýändiň Nogurdal hanyň özüni duýdurmaly. Eger aňsa, onuň gaçyp özüni gala atmak ihtimally. Soň özüni goramaga şäher bolar. Atlara gamçyn näçe kän satylyrdy, gassansalardy. Halyk altamanyň ýaranlary olaryň ýygyny ýetip bilmediler. On atlynyň garasy Bujnurdyň galasynyň öňüne olaryň gözüni ildi. Şo purtodam dergede açylyp, hany atlylar bilen galawy berdiler. Bu wagt gün ýaşapdy. We gaty baglar aýmadygan bolsa, howa garal buguratdy. Döwrek taş salymtyk symgal tirenkdedi. Kowy garadan togulup geçmeli boldy. Olar darajyk köşeleriň biri bilen Bujnurt baglarynyň gapdaryny geçip şäheriň beýlik setine, goşonda gidýän ýola çykdylar. Ulugum depiýanyň aňyrsyna geçip, şo depiýany penalyp ýatdylar. Ýigitleriň biri depiýanyň gerşini gödöwçilik etmeli boldy. Ol Bujnurtdan goşonda gidýän ýolun gözüni aýrmak etmeli. Ertede ümüştamyşdy, Nogurdal han ýoly düşer. Çağlaryň şahatynyň şaklygyna barýan bolsa, gatsanmaly bolar. Şeýle pikirler bilen giýjän geçen ýigitler daň bile oýandylar. Atlaryny ýerläp, heh diýilse, meh diýmäge taýýar bolup durdular. Belentdiň üstüne çykyp kergen ýoluny berip gödöwçilik astyna aldylar. Ýöne görün, Bujnurtdan çykyp bärik gaýdýan ýolda iňlersiňek ýokdy. Olar hany köp garaşdylar. Daň bilen şu ýoldan geçirip öýdilen hanyň garasy gün nop ýokaryk garan howam görünmedi. Gün güçlü aýlandy gitdi. Halyk altaman, "Haji" diýip ýigitleň birine gyrdy. Bujnurdyň bazarynyň bir habar alyp gaýtdy. Näme alamaty boldy? Derrew agay diýip ady tutulan ýigit seslendi. Onuň tümmülden geçip bişen süräniň başy ýaly sargylt togulak murtubady. Ol atynyň başyny Bujnurda öwürmeden öňürti, özüniň şo togulak murtdan typymagy ýetişdi. Ajuk dok egilmen duranyp geldi. Ýöne onuň getiren habary ýigitlerim halyk altanyň begendirmedi. Nogurdal han ümüştamyşda galadan çykyp gidipdir. Olar galanyň günmatarky derwesinden çykyp göni Sabzewara gidýän ýola çypdyrlar. Halyk altamanyň ýigitleri bir ýerlere näçe biletler sürerem, entek Bujnurt galasynyň günmatarky derwesiniň bardygyny asla bir ýerden Sabzewara göni ýol gidýänini bilen okdular. Olar Sabzewara ýol diňe goşondyň hemde Nişapryň üstüne geçýän diýdiler. Haýletmän atlaryny ýigitler Sabzewaryň ýoluny gözläp tapdylar. Şo ýola düşüp atlaryny haýdap sürdüler. Olar öýlen eşini aýak çekmän ýörediler. Bu wagt soğuk däldi. Ýendamyň sara düýrüp durýan, tikenekledýän çygrek bady. Türkmenleriň gyş gulun atdy diýenlerini çynulmagy şemeli. Näme diýseňem, diri waýy. Baý gyşyň örküji. Entek dağlara garam ýagmandyr. Gyş gulun atanda da,
Gedarkazın kışı niyese mayıl bolunudu, dağ huvası üçün deluda gar yağmazlığı seyrek kolyan yağdı. Ova niyese sigrek koltudu. Atların koltukları bir kemse derledi. Yüzlerine çıtanaklı şema ruyan yiğitlerin gerişen bir nemes yığızardı. Bir yağday atların gısları türülmeğin alamatıdı. Atlılar dağların arasında oturan kilizik ovanın üstünü geçtiler. Yine bir selam yürüyenlerinden son birden buların ehliden arduları, ehl umuydu gıl tanaptan atılı duruverdi. Buların baryan yol ikiye bölündü. Yerini ne dersin? Yiğitlerin biri hol beyledi yan yayınap yürüyen koyunları yerini uzattı. Teredin koyunlar, onun yanı yokman sopan ulmurlayıp, hallık altaman başını koyunlara tarafı vurdu. Başı dönmek kara telpekli sopan buların yanılık ak verdi. Şu yolun atlı geçti mi deyip hallık altamanın uydunlu. Geçti ağayı. Nurdalı Han Şahrudu öz atlıları löşüyordan geçti. Hasan ne vaat geçtiler? Onların geçeni yöngürekti ağayı. Özlerim katı kısalması geçtiler. Sağışın dihim etmediler. Bir gün yaşmanka savdevari etmeliydiler. Gün yaşmanka yetip bilir ödeyen mi? Yeterler. Olan atlılar da yok. Gidişler kısalması katı sürüyorlar. Şu gidişimi de bir yetip bilirsin mi deyip hallık altaman soradı. Yok ağayı. Siz ingirip karalayansa yetip bilmirsiniz. Ne sıgat sürsünüz? Savdevar daştır. Bir elverde savdevar yok. Olan geçip gidelver köp vaat doldu. Olar bir köy olan hayti bile gittiler. Şep tarafki savdevara gidiyen yol. Sağa günne oru gidiyen yol gürgünü bender sağa vap yeter. Çopanın salgalan attılar. Yola uğramaksı oldular. Çopan orun önüne geçti. Edil sağa yarı ellerini görüp yol kaltadı. Yok ağalar sağ içmen gitmen. Partların arasında şeyle urgurun var. Şöyle sopana duşan adam düşlep sopanın sağını içip gitse, şu sopanın ardığı yerine düşermiş. Akbal ona yılgırıp bakarmış. Şu urundan haberli hallık altaman, Nurdalı Han ne için düşürmedin deyip, yonunu kaldap durun sopanını uğradı. Düşürecek oğlum diyenim etmediler. Oğlu uyas deyip beni gamsıladılar. Ne o gamsı bize yoktur diyen mi deyip, hazı gamsını vurközdi. Siz beni ursanız durun, yönü bir kağıda sağımı içip geçin. Beni beyle garabağıt etmeyen ağalar deyip sopanı yalvardı. Yarı bolya deyip hallık altaman haza öldürünü. Sopanın umudunu yolmalıyım. Garangı düşüyense sevdevarı yetip bilmeyecek kurduk, haydanlığın peydahı yok. Sopanın mürehedini kabul eden yiğitler attan ağdılar. Sopan yiğitler koşalıp vardı. Gara tüngseyani çirekdek sudan doldurup say koydu. Yanıp duran odun üstüne çöplümürü atıp tüngseyani derro kaynattı. Onun kaynamını sıyındırmanam sayattı. Balsıgı maşadın meşhur küresini biçerlerin dağışıktı. Okura salındaş ullokan kâtede sahibi şöyle kaytarıp kâterini olurdu. Onu atlıların ulrağıdır deyip hallı altamını tuttu. Odun üstüne teyeden odun attı. Yiğitler keyif edip su oyunlar. Sahiden immeter şu odu kogudat deyip ortada gugulap durun odu ödüler. Okura yağlı ullokan galın kâteden sahi otla oturun hallı altamın. Günne orada loğurdap durun dağlarla güdayladı. Dağ uyutkoşuk odun görünüyordu. Kemsiz yugulup ıyırınlarım, uğru eskiyle süpürlen tögülüyle dağışı aldı. Onun önünde ne duman, ne ümür vardı. Ol burum olup sıkyan mağut üsteye aldı. Birden huvaran görünüyen su dağılan göğsünü, hallı galtaman kâyan oldu. Ketarkaşta galtaman sılırın üstüne tutulup giden son, o beceri gaylada durmanlı. Ödünü su görünüyen dağları, Süleyman dağlarını urttu. O yerde hallı galtamanın dostları vardı. Onun in goğuriyan dostu İsmail Kurt yeniydim, şu Süleyman dağlarına vurmalı. Bir gedek Nurdalı Han'ın servazlarını kaçıp Süleyman dağlarına tinipti. Şonun bir buku goğuğuna yatırdı. Şu yerde de yerbesler kovuladı. Ol goğuktan emedeklep sıkıp ödünü oradan yol attı. İyere yok, içere yok. Yolun uğruna keterilip yattı. Ahır bir eşekli Kurt şu yolun geçip bariyaka onu görüp yığınadı. Onu eşeğine mindirip ova alıp bitti. Ol obanın teviplerinin maslahatı bilen sarkovu değerdirman etti. Yine şu Kurt'un adına Huşnaf Koy diyediler. Huşnaf Koy'un oğlu İsmail Kurt'um hallık altamanın değil kalma için eline var edipti. Teviplerin salık vereni boyunca uzak yerlere gidip derman otları üzlepti. Getirip olur teviplere veripti. Tevipler şu otlardan derman yapıp hallık altamanın derdine emeliptiler. Şeydip hallık altaman ölümden halas oluptur. Olam İsmail Kurt'u olaptı. Huşnaf Kurt salgıdın töresidir. Nurdalı Han'ın emirlarları salgıdın töreni okbağına bilen İsmail'in minip onup yürünü yekizi yavzını elinden aldı. Bir yağdayı ağlap gurrun veren İsmail'e, sen ne duruyorsun ağay? Erteri girdin ya ha yaviyen kapıyından örür.
ya da gotol kurtun meydi yönünden örer deyip hallyk altaman onu öýlerini uğratdy. Hallyk altamanyň şu aýdy şýalym boldy. Onuň ýabysyny şo ýyzy gapysyna getirip beripdiler. O şeýle bolupdy. Özüne yaram toplan hallyk altamanyň 6-7 atlyty bardy. Atlylar gotol kurtun gönü öýlerine bardylar. Onuň öýde ýokdugyny, onuň başga ýaňa gidip, şuň geljekdigini anykladylar. Onuň geljek ýoluny ketdiler. İkindiň ara owasyna gaýdyp gelýän gotol kurtun öňünden çykan atlylar onuň atynyň zylawuny ýapyşyp sakladylar. Agay bay, siz hoşnaf koyun atyny alypsyňyz. Hawa allyk gol salgydan tölemedi. Şolat ertir ýerden hoşnaf koyun gapsyna görmese, siziň özüňiz hem howluňyz hem salgyda gider düşünüpmi? Düşünmän näme diýip bilejen geň därligini aňan, gorksynyň ýaňa ýüzüne ýürüýüniň giren kurun gotol kurt seten tanrady baýtdy. Şeýlip düşünür baýsaňyz gaty düşünürin. Ýöne olaň salgydyny kim töler? Onu sen tölersiň diýip hallyk altaman kesgitlaýtdy. Şo gece hoşnaf koyun gapsyny kakyp, atyny kabul etdi diýip aýdypdylar. Gotol kurt hallyk altamanyň ol adamly sözleriniň ýöne gorkuzmak üçin aýdylmanyny goýuşunýady. Bir de özüne hanyň serwazlarynyň kömegi ýokdugyny düşünýärdi. Onu gatgy bilýärdi. Olar bir gedek iki gedek kömek eder, üçüncü gedek näme? Sen bir ýerde bir gün iki günnäl ýyllar boýy ýaşamaly. Nowurdary hanyň haýyş etdiň 5-10 atly gorulşan berip biler. Ýöne şo atlylaryň çykdajady onuň öz boýunna bolar. Serwazlar hoşnaf kurtdan alynan bir ýabynyň bagasyny bir aý ýetirmän ýer. Bir atlaň atabyny bilet gotol kurt, hoşnaf koyun ýabysyny gaýdyp bermekden başga alajagyň ýokdugyny ýüzdi. Süleyman dağlarına teredip hallyk altaman geçmişi atlap oturan burdotunny ýigitler sopanın okora ýaly galyň daş kärlerinden saýyşdylar. O da çoýundylar. Ýolawçy ýolly ýaşy diýip hallyk altaman ýerinden galdy. Çopan eden hyzmatyň ata bol. Bagtyň açyk gordan story işin soňuna düşdü. Sag bolun agalar. Şeýle marduňyzy ýetin, maksadyňyz hasyl bolsun. Deme diýençilerden ýigitler ýene ýol düşdiler. Atlylaryň öňünden ýylansır diýip gaçyp barýan ýol eýlek-beýlek öwürmedip, howlan tapdyrman marýady. Olar ýene 3-4 owany ýyzdy goýdular. Ýol uly gyrdan aşyp ýene iki bölündi. Ýolawçylar bir ýerde ikirjiňden durmadylar. Ýene sag tarapdaky ýol alyp gitdiler. Bir ýerde ýoluň aýarlaýanyň sopan orada ýürüpdi. Şep tarapa ileri goşluga howlayan ýol bir näçe owalaň üstüne geçip haf çöllügüne deşdi kewýüri, deşdi lura gider. Ondan gyrygam istifhan etrafyny urar diýip olar jikmejik aýdypdy. Aňarsyny görmedigem burada hallyk altaman haf çöllüne deşdi kewýürim görüpdi. Ol bir aňarsy görünmez düz dünýäsi düz çöllügüdi. O ýerde zanlar ýaşamaýar. Adamlar diňe barıp gaýdýarlar. Ýyl içinde duýda galan duýd bolar diýen akyl bar. Şu aýdylyşy ýaly, şu çöllü düýäň maslygy bardy. Guşun maslygy bardy bir näçe wagtdan soň duýdy urip gidýär. Gadim riwayatlerde aýdylyşy ýaly, Muhammed peýgamberiň 4 san terkirdesi bolupdy. Olar şariýarlar diýip aýdýarlar. Olar Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Ýene şu dörtleriň iň kiçigi Hazrat Ali, ýentek Eýrany basyp almaka. Imam Hasan, Imam Husayn dünýäye inmenke. Şu taraplaryň ýaşaýjylary ölen adamyň jesedini zaýlamaly ekenler. Onu şol haf çölüne deşdi kewýüre eltip goýar ekenler. Jesed şu ýerde dowdy urup gider eken. Hallyk altamyň eşitmişine görä şu etrapyň hanlary henidem bir adama ölüm jazasyny berenini onuň eline ýagyndan danyp şu ýerde goýup gaýdýarmyşdylar. Atlylar sopanyň aýdan ýoluny sürüp Savdibara ýasyny barıp gitdiler. Ýene şahluda çenni başga gala ýokdy. Bir kara hallyk altamanyň onuň ýaranlaryny beletdi. Savdibar bilen şahludyň arasynda telim gatnatdylar. Şu karadaky oglary, gyşlaklary, ýarlary seni beletdiler. Olaryň köpsini barıp görüpdiler. Düşläp giýjan geçip gidipdiler. Bu olaryň mihmanpýer alçak, açyk adamlary bar. Öýderi magdyr. Dulleşer goňşy uzakdaky doganyňdan ýakynlen part nakylyny döredenim şowy orta gerek. Kowy Savdibara girmedi. Onuň daşyny aýlandy. Şähere girsen adamyň gündüni çeksekdi. Itler ala galmagy edip, olan gelenini ýaňy irkire uran, ýene uklap ýetişmedik adamlar duýdurjakdy. Bu toprakly näme kädip, kimler darazyk penjerelerden,
Kimler kapıyını sadece açıp ışıklar. Ondan hem şehirde topur atlayılanıp birdi, hana haber getirilecekti. Bir ýa dedi işin bulaşayımı akmalı. Şunsu çekilen adamın pucası kaymağı mümkün. Onun yönü, it ne gara görsün, ne de üyürsün nirişi yali. Kasarak durun yağışı. Şemşirep yığınanlar tehelda düşün, çanaklap döküleymesin. Şehrin taşının aylanı attılar, Şahrudun yoluna düşüp sürdüler. Hallı altaman bir yolun ilkinci gelip, ulu kergünle geçipti. O mahal, Halli'nin kakadı keral tüydü gayramadı. Aradan daşıraktı bulur yali, esti yol yürüdüler. Şahrudun yolunu otuğa verenlerinde, yolu avın durun köynece harabalık vardı. Ene şu harabada Halli'ni kaltamanlar tuttular. Bir ne saymun nodul, Yusuf'u ayın yağıtısına somulup görünüyen, yoluşurun yürüğüne bir hir huk salayan yıkık yumruk divarlar, Halli gidayın, Halli kaltamanı yurlun yeridi. Bir kadim harabasılıkta düşler. Dağdana seni demedi inzin alan, irkilip gözlerinin ovasına egsen, gözlerin ağusuna egsen atlılar ümüş tamışta ayı üstüne kaldılar. Atlarını hayletmeni yerlediler. Arabanın birint yerine çıkarılan iki tağın yigit yolu gözüksü ediyadi. Savdibardan geliyen yolun bir mendilini göz astını taklayadılar. Yönü gülün yolun beylik tarafının gözün talanı oktular. Yolun bir eşekli düğen edip geliyadi. Oların şu yönkü galtaman vaatları olsa onu tağalardılar. Türkmenler aitmişlerin saplı mudu sapırardılar. Yönü bu vaat ona yelligen ok. Heyadere bir düğürüğünü eşekliğin tağlamalılar. Ona görünmezliğin alazını edip gizlendiler. Bir yalın gidi oluşu Şahrut'tan gelip Savdivara var yadı. Noğurdalı hanna onun önünden çıkar. Yoluştan yolun rahatlığını toğrar. Sonun sünem bir yalın gidi oluşu buları görmese kogu. Bir gedek kogusular katı üçgerdi. Noğurdalı hanı şu yere saptırmacak olmalı. Şu yerden saptığı tekrarına çelini kogulap gitmeli olacak. YouTube Mirasım kanaly. Ol Şahrut'a varın toň. Ýöl goraw şerbadlaryny köpeldäýme akmalylar. Şeýdäki iş hasam kynlaşar. Şonuň üçin ýigitler ýola durna ýaly ýeterden garaýadylar. Gelýärler diýip, ýokarda duran güýdüçiň bir ýerine girdi. Onuň tetine şatlygyňmy, howsalaňmy alamaty bardy. 10 atly. Hanyň özüriň 10 atly başyny bozman gelýär. Gelibersin. Ne diýip bolsa olan başyny şeýler bolar söýlün. Her bir dünýäden taýap şikaýet edersin. Hallyk altamanyň bir sözlerini, onuň içki duýgusy, içki dünýäsi, içki begenji metemerin duýurup durdy. 20 atly iki bölünip, ýoluň her bir tarapyna gidilendi. Olar käliň içinde gidilenipdi. Ýol şu çoň käli kesip geçýärdi. Hanyň atlylary käliň garasyna girenni, olaryň üstüne Allah diýip at goýdular. Ente käli gaty giräýmedik, 7 atly atyň başyna ýerine ögürmäge ýetişdi. Olar kerwadlara tarap atlaryny gamsa bastılar. Gaşanlar kogulap epesligiden galtamanlar dolanyp geldiler. Olar gaşany koguju bolmady diýişi ýaly, şonuň aňyry kogulaja umyt durmadylar. Sebäbi olaryň gerekli daşy illerine düşüpdi. Iň göňden gelýän 3 atly käli girip ýetişipdi. Şu 3 atlyň birim olaryň ulak ýyllar boýy eden ardulary, gözden guşy Noğurdaly hanny. Şu 3 atlynyň daşy duruşuny ýalaňa çykylyşdy. Kerwadlar sägel gymyldysa, şu gylyçlar olaryň böwürüniň girip ýokary göteriläjek ýalydylar. Olara gylyjy ýapşarady, gaşylyk görkezlerde may bolmady. Ýaragyňa saparaň diýip, hallyk altaman höküm edilýärdi. Bular ýöneköý taýlaňsy altamanlar. Atymyz ýaragymyz alyp goýberer diýip, pikirden Noğurdaly han hazır gutur gylyjyny tapyryp oklady. Ýetir düşen beýlek serbadarym onuň görelesine ýerip, onuň edenini etdiler. Sevgili beriň diýip hallyk altaman olara aýtdy. Noğurdaly han bilen alyp berýärmiz bar. Şu asa pesiyimiz guturan madymyza ona muğradırız. Yok biz hanagasa gitmeriz. Gömüňizi tapyň, diýip hallyk altaman algyryldy. Galyjyny gyýyna salan ýigitlerin biri gitmeriz diýen serwadlary gamçyla urady. "Me gitmeseň, al gitmeseň, gitmezmiň?" Ýagyna sana ýagy uran gamçylar serwadlaryň pikirini basyp ötdi. Götek güýçli bolsa ýuňadyk ýere girer diýen akyl bar. Olar ilki siňekden gorunýan ýaly gamçylardan gorunjak boldular. Bolmajagyny aňyp asta gaçan namar tip ýokşaň göterdiler. Hal beýlede gara görün keyikler ýaly oýurgan durdular. Ýan gamçylan galtaman olar görüp, bireşegiň ýerine 3 eşek öljek ekenine. Doruň han durýan bolsaňyz diýip gylyjyny tyryp olaryň üstüne eňdi. Onu gören terwadlar syny bile gaçdylar. Ýigitler Noğurdaly han atdan agdyryp
bütün eşigini tapardılar. Rejanın geň därligini aňan han ýigitler ýalbaryp başlady. Oglanlar meni goý berin. İsteseňiz her ýeňizi bir oba hojaýyna deýin. İsteseňiz boýuňyza deň gyzyl bereýin. Baratlar senden öň pişigem aýdypdyr. Sıçanlar. Bir ýerinden çykyp, o hyýene girseň boýuňa deň gyzyl bereýin diýipdir. Sıçanam ýolga ýetgede kirey köp. Munyň bir emmasy bardyr diýip oňaýdan etmendir. Han bizde sıçanyň kysada akyl paýkas bardyr diýenler. Etmeden han men öýler ýalydyrin. Oňa ata baba görmediň görkederin. Oglanlar ýigitler beýtmäň, maňa rehim ediň diýip Nurdaly han tiýden tanryp aglaýan ýaly baýtdy. Rehim etmelimi? Biz saňa näme üçin rehim etmeli diýip halyk altaman çiňerildi. Seniň zyndanynda kakam bile geçiriň gijem üçinmi? Ýagyrny murrun gamçylar üçinmi? Saýgylanyp öldürülen kakamyň hatyryna rehim etmelimi? Namusyny degilip, zorlaryny aýal dogunymy üçinmi? Taşynyň nasylyny garrynemy üçinmi? Diýerligine ýere gömülen garra tamyz, ata hüredilen agamy üçinmi? Taýlanyň goşumy, otlaryň öýümi üçinmi? Ýene tasynyň gözüniň göz kögleriniň jigimi üçinmi? Haýdy üçin rehim etmeli? Aýt, şu aýylgyň suwakalaryň haýdy bir üçin rehim etmeli? Ýadyňdamy? Diýip halyk altaman sözüne dowam etdi. Kakam senden rehim edilmegini sorapdy. Ýalwarypdy. Günäsi ýok ýerden günäsiniň geçilmegini gaşynda ýemedekläp tükke düşüp, hapyda köwüşme uşap paýş edipdi. Sen şonu on gepip goýberdiň. Belki şonuň üçin sana rehim etmelidir. Halyk altamanyň bu sözleri meseleni iki uçlu etmedi. Nurdaly hanyň başaýlandy. Onuň gögünde asman iýinip ýer şöwürlüp barýan ýaly. Ine bir dini kitaplaryň aýdýan kıyamaty agyr zamany. Onuň bar umydy şo gasyp giden terbarlardydy. Şolar baryp terbar savdebardan kömek alyp gelerler. Ýöne Hasan gelerler. Olar Hasan gelirki adip kaltamanlar munna garaşyp durarlarmy? Kömek gelýänse olar Nurdaly hany bilen alygy berik hatalyny gutarmazmy? Aslında Munsatlynyň garşyna uruşar ýaly terbarlar nerden aljak? Ýigitlerin hemmeti uruşdy. İki ýeke garynlary Hasan ýygnap, Hasan olar getirjek. Nurdaly han giň deňizde ýürüp bilmän şabalanyň adamyň diýdi. Demi-demine ýetmän hopuýady. Onuň ýahly umydy terbarlar geler. Meni halaf eder diýen umydy salgym kogulan ýaly. Dolkunyň arasynda sapalyn ýapşan ýaly bardatdy. 20 atly Nurdaly hany gerek gelegine ýenişdiler. Eger ona plansy gamsy urunmaly diýip hökm edilen bolsa, urunmaly gamsy näçe köp bolsa da garaz bir uzyp tutda umyt. Bir galmak umydy iş berjekdi. Şo hökm edilen gamsylar urulanyny ölmän galaymak umydy bady. Nurdaly hanyň şu ýagdaýyna bir galmak umydy diýibinden ýokdy. Gamsy onu ölýän çawurjokdy. Eger şu mahal 100 atly terbar boşatmak gerekdi. Nurdaly hanyň bir galmak umydy ýokdy. Galtamanlar gasmal bolaýanlaryna da onu gılıç bile iki bölüp biljekdiler. Nurdaly hany diňe gözüni ýumyp ölümni garaşaymak galýady. Şahrudyň hanyna gam surup horlap başlamadan öňürdi. Atyň teregini agyrladylar. Şoňa meňde bir topar jedaly goýla tapdylar. Iň soňunda da gamçylap öldürdiler. Aýdynlarym ata hüýretdiler. Iň soňunda da tanylma diýaly bolan ýölü göwresini ýoluň ortasyna taşlap gitdiler. Aradaýly hanyň şadyryny ýolumanyň şaloýga giden ýüzlügi sagaman dolanyp geldi. Maru şahu jahanyň gelýän üstü galla ýüklü kergeni gynny gymlatman alyp geldi. Fahreddin Mürdäniň atlaryny dargadyp 3 tane ýetir tutup getirdiler. Onda da nähil ýetirler. Agal olaryň ikisini tanaýady. Ha, Fahreddin Mürdi, Ala Aşraf han, hoş gelipsiňiz diýip, Ala Aşrafynyň adynyň soňuna han lakamyny goşup aýtdy. Başga at bolanyny Ala Aşrafy özüniň han lakamyna goýanyrdy, ýyrgyrardy, guşy sordy. Ol bir wagt Gümmel gaýada duwar bedew kabul etmägerini han ýertide nähir göterilýärdi. Edil usajak bolýardy. Özüni dogurdanam hanym kaýýardy. Ahal bilen deň sapyk duwar, deň feýs bolan soň ol özüni ahalyň garşydaşy gatap edýärdi. Yarışlarda ýeňşi elinden alýan duwar bedewde ahala da ýüregine basyp ýatan gahar kiyine görüp bady.
Şoň şenem ahala ähli babatdy. Ol özüň düşman taýýady. Gözüne oku olturjakdy. Gahar galaby bir gaýa bolsa, ahalyň üstüne enterjekdi. Asman paýyny çekip bildi, şonum çekip ahalyň üstüne inerjekdi. Arman onu çekip bilen okdy. Ol ahali şeýle ýerindedi. Özüniň adyny tutup kaplaryndan han diýen söz goşunyna ahalyň keşfi ýetläp giden ýaly, özüne has ýakyn ýalyp görünýärdi. Ol gümmel gaýda şeýle bolup görünüpdi. Ýa-da bolsa, ala Aşraf han sözü şeýle täsir etmedi. Gaýta şol han diýen sözüň aňyrsyny bir hili howp bar ýalyp görünüpdi. Üçüncü ýetiriň ýüzüne ahal siňerlep seretdi. Bir ýüzü keşfi bir ýerde görünýär boldy. Ýöne nirede görünýän hakykatyny getirip bilmedi. Ahir ýönden sorady. Sen kim? Nireden bolsaň? Men Ismail Koy, Süleyman dağlarynyň bolan agasy. Edip akaldymdy. Terwadyň ady oňa tanyş däl, ýaşaýan ýerim. Oleýlaryň käbir ýerlerini bolup görüpdi. Ýöne Süleyman dağlaryny diňe uzakdan syýnlapdy. Ýadyna saljak bolup şu welasyny bolmady. Näme diýsem şu ýyl onuň gören ýüzüdi. Ahir ýetiriň ýödüne sorag berdi. Sen meni tanadyňmy? Guman edýän siz agaý agallalmy? Edil öldüdür diýip akal çaraýyl berdi. Ol häzir serwaz öýü hakdaýdyr. Nirde görünýän beýan eder. Şoň bilen onu nirde görünýäniň tanyşdygyny üstaşlary öýtdi. Ýöne ýetiriň soňky sözi onuň ýerde galan umydynyň aýagyndan çekip ýere düşürdi. Sen Fahreddin Mürde bilen Al Aşraf Hanly garnaşlygyňa ýokdur. Agalyň sowal bermek ýöne ýerden däldi. Ol Al Aşrafy nazarda tutupdy. Tegeşde Fahreddin Mürdäni ýetir alan toňlar. Al Aşrafynyň öýüde baryp ýetir düşüpdi. O ýolmany ýalwaryp Fahreddin Mürdäniň goý bermegini haýyş edipdi. Oňa ummahy baýlyk wady beripdi. Öýüniň teýisläp uran Sabur atly atyny hödürläpdi. Ol at Rabatyň neslindendi. Rabatyň adyny eşitmedik Eýranyna da Turanyna da ýok bolsa gerek. Ýolman oňa at üstünden seňirini ýygyryp seretdi. Sen adam alyp adam satmagy ýurun haramdadalyň toparsyňyz. Seniň bu pygylyň bolmaz. Umydy üdülen Ala Aşrafy durjagyny, eýden dolanjagyny bilmedi. Ol segeşde ýetir alynan ýetir däl, onuň öýüde gelipdi. Öýüde gelen keýigiň iki gözünden başga aýby ýok. Beýlek gaçyp gelen atlylar ýaly olam gaçyp gidip geljekdi. Ýöner segeşýän düşmanyň mertligine bir baglap eýden dolanyp gelipdi. Öýüde gelen Ala Aşrafyny ýolmanyň ýigitleri hem taklajak bolup durmadylar. Onuň boýunyna tanyp atyp, sen emen ýetir diýmegi namartlyk adapladylar. Ýöne gelen ýetir düşmek Ala Aşrafynyň öýüde isläp gelipdi. Ol Fahreddin Mürdäniň janyny goramaly adamdy. Mürdesi ýygyny duranyp barsa, öýüne näme garaşýanlygyny Ala Aşrafy gatoňat bilýärdi. Ardawul hanyň jellatlary dönüp hökmünde Fahreddin Mürdäni öýüde ýeri bilen ýetir beren adam hökmünde on kelletini arjakdylar. Beýlip kelletini giderenden ýetir düşenini kim görmedi. Ýetir düşde eline aýagyna adanyjar talarlar. Dawy ýagda ýok. Bu gumyň içinde ýetirler saklar ýarjagy ýok. Ýetirler saklap biljek zat eline aýagyna urulan dynjyr ýa-da çöperden ýeşirin tanap. Bularyň elini de aýagyny da dynjyr urmaly diýip akal tögürüne näkilere buýrup berdi. Dynjyr sözüne eşiten Ala Aşrafy örwekden geldi. Ola ahal öýdülerini, men ýetir däl agaý akal, meniň öýüm geldim. Ýen maşatdan gorla öýdüň gelendiň diýip akal oňa alyp seretdi. Onuň gorly diýäni ýa-da Ardawul hanyň atlylarynyň eýlep ýatan guýsudy. Gorludan Saloýga da öýdüň baransaň. Saloýdan bäri gören seni tutup getirdiler. Düşündiňmi? Ala Aşraf han. Men öýdüm girmedik bolsam, meni tutup getirip bilmezdiler. Uruşda gaçyp barýan adam meni kowlaýarlar. Gaçyp barýan adamyň birden aty büdüräp ýykylýar, ýa öýde büdürýär, ýa-da gylys bilen türresini kakap büdürýär diýerler. Şeýdem ýetir alýarlar. Meniň atym büdürän ok diýip Ala Aşraf han sözüni gaýtylady. Öýdüm büdürän ok, öýdüm büdürän ok kylajam degen ok. Eger atyň büdüremedik bolsa, gaçyp gidip bilmediň ahyry. Eger gaçyp gidip bilmedik bolsaň şu atyň büdüredigidir. Bilmediň gulay agaý ahal meni ýetir hökmüne saklamak mertlik edel. Ahal oňa gabagyň astyndan hyýrsyz gözlerle seretdi. Mertlik diýip näme düşünýärsiň? Näme göýüňi tutýaň? Köp bolup adam meni urmak, güýjüm ýetýär diýip ony gulp edip saklamak, öýüni ýurdun talamakmy? 200 güýjüňde baýarnyp, biziň üstümize geldiňiz. Şolam mertlikmi?
Ardağul Han'ın özünü ortağa çıkarıp başa baş tegoşturaýan bolmadymy? Ene şolan mertlik bolardy. Mertlik diýen. Garylary, şagalary, aýal itatlary kedarkaşdan aýryňyzy mertlik edip aýryp halpmadyňyz. Biri şu uya seni mertlik edip kogulap geldiňizmi? Beýle mertlik bidem edip biljek. Ýa-da menem size güýjüm ýetdi. Äkiliňde mürde bilen Alaşrafynyň kellerini kediň diýerini görün, şo seniň diýen mertligin bolar. Alaşrafynyň ýüzü ak tamyada garyp, näme diýjegini bilmän, kirpiýaly ýygyryp durdy. Suwa batyrlan pozdan telpek ýalymyzdyrdy. Galyp turan aharyň ýanky howply buýrugyny beräýmegem daşdärli. Eger şeýde ise, Ardağul Hanyň agyr goşundan, maşatdaky sanlyk altyn şaýyndan, onuň dagy ýaryan, yer goduklu diýen howply deminden ýetjek bir alat ýokdy. Ýeňgowy bar ýeriň aýagyny daňarlar, ýa-da dynjyrlar. Gara gasma ýaly ederler diýip, agal feýi gutordum azap etdi. Olary alyp gidenlerinden soň Ismail koýuňdaşyna geçdi. Mertlik namartlyk hakda gürrüň etmäge seniň meýliň ýokdur da. Ýok, aga ýahal. Men bir garyp adam, siz näme diýseňiz boyun men. Boyun bolsaň seni daňy bolan dynjyrlar undurmadylar. Sen şu gerekde bolýar. Gaçyp gitsek bolma. Oğul ýetir düşenden Ardağul Han bir ýaraly gaplandyr. Barsaň sen zanazygyna seni ýugdur. Bolýa aga ýahal men gaçyp gitmejegime melek tawuksyran düşýän. Onuň ýüzüne hyýrty gözlerle tereden ahal binähil antulu diýip içini ipletdi. Ahalyň mertlik hakyndaky ýetirler bilen gep atışýan mahalyny, olaryň durun ýeren 3-4 gol ilerde gorry diýilýän golly. Ulu goşunyň düşlän ýeriniň orta arasynda çadyrdy. Ardağul Han ýaraty gaplan ýaly. Onuň töwereginde bolýan ähli gymylla gahar gelýärdi. Domsyň yssygyna sydaman ýatan it ýaly. Ite ýetin näçe gowurdy, yaranjagyny etsedi. Asty günlerde tägelçe laqatylyny üçin eýsini topulmakdan, agy salmakdan gaýtmaz. Her näçe oýunçy diýdiňem, şo mahal olaryň ýadyna oýunlaşmy. Ardağul Hanam şu mahal şeýledi. Çödoklany ýarjak görüp azgyrlyk durdy. Ol kapada düşen möjek ýaly bir ýerde durup bilen okdy. Şolda gırdap aýlanyp ýördi. Özüniň başyna düşen bir hatyratyny, Fahreddin Mürdäniň türkmenleri ýetir düşmegini Nogurdaly Hanyň gördü. Fahreddin Mürdäniň ýüzlügini kergeniň öňünden iýermäge perman beren öldü. Bir ýerde Nogurdalynyň günäsi ýokdy. Ol diňe şalan şahatynyň nazary tingen Uly Hanyň permanyny berja etdi. Hani berja etmänim gördün? Bir uruş meýdany. Muny ýerine ýetirilmedik perman iň bärkli gorkoklyk hatap edilýär. Uruşda gorkoklary ýele görüldi. Ölüm cezasyny berýärler. Beýähli uruşlaryň atababy gelýän kanuny. Bu kanun uruş ilki çykanda uruşun öýüdi bilen dünýä ýenipdir. Uruşda permany berja etmelik dönüklik bolup biler. Dönükligiň özünden ýokary günäi ýok. Şonuň üçin dönüge uruş wagtymy dälmi onuň farky ýok. Hemişe ölüm cezasy berilipdir. Dönükler diňe dönüklik edilen tarap däli, beýlik tarapy mağlamandyr. Riwayatlerde aýtmışlaryň, Eskender Dülkarnaýyň bir mahal Eýrana garşy uruş edip gelipdir. Ýedikliğimi alan Eskender Eýrany hiç alyp bilmänmişin. Galanyň daşyny gazap kep ýatypdyr. Ahyrda hem dönükleriň kömegi bilen galaga girenmiş. Ýögüşde ýeňilen Eýran şahy ýaraly bolup ýykylynmış. Eskender onuň kellesini dyýdyň üstüne alyp götürenni Eýranyň şahy gözüne salajasyp, "Saňa näçe güýçli diýselerem, sen meni güýç bilen ýeňmedin. Sen meni dönükleriň kömegi bilen ýeňdiň. Bugün maňa dönüklik edenler ýertir, saňa da dönüklik eder" diýip iň soňky demini aýdanmış. Şeýdibem ýeňlini şa amanadan tapşyrylmış. Ölen şahanyň kellesini dyýdyň üstüne aýran Eskender Eýran şahyna dönüklik edip bir de kömek eden adamlaryň hemmesini galyşdan geçirmeli perman beripdir. Eskenderiň müdiri binetdiň boldy. Olaryny bilen öýe adamlar müzahir diýipdir. Olar asuda günne Eýran şahynyň elinden ýalyp ýörke, şo şahanyň öýe adamlarydy. Onu dönüklik eden adamlar ýertir menem fiýlap goýarlar, dönüklik etmeder diýenmi? Zanny dönüge önem bolmaz. Baryny gyrıň diýip öýe permanyny däýermendir. Eger Müňmaşy Nogurdaly Han Ardağul Hanyň permanyny ýerine ýetirmedik gördi, Han ony dönük diýip ýyran ederdi. O dönüge berilýän jezany bererdi. Şondan gelenem ýene oğlunyň ýetir düşmeginde ähli günäni Nogurdaly Han üstüne atdy. Ýogsa Nogurdaly Han oňa "Bir işe yüzbaşylaryň başga bir ýerini tap.
Mürdäniň saly gowşok diýip duýdurupdy. Saly gowşok bolda goý bekesin. Olam hanyň ogly. Oňa da adabry gadanmak gerek ahary. Şalygyň şahatynyň nazar tingen hanymyz. Türkmenler adabry diýen ýerde sana beýlen satlyk bilen bermediler diýip Nurdaly han jany aýtdy. Ýöne häzir oglunyň hatyrdyny çekýän Ardaul han oň sözlerine pitwa etmedi. Öz diýen etdi. Şeýdem ogluny türkmenlere ýetir berdi. Ulam ali, leppe şalygyň şahatynyň nazar tingen ulu hanymyz. Hyrady begiň ýylynyň adam ýerilimi? Aýdyn nefsiňde ýerildi. Şalygyň şahatynyň nazar tingen ulu hanymyz. Bu şahatynyň atlaryny ulu dendere turdy. Ardaul han binemäniň galmagy lip ýyjyk agatyna gadap beretdi. Terwazlaryň biri başga bir ýeriniň işşek suwuny urlapdyr. Ardaul hanyň goşunlarynyň arasynda terwazlaryň işşek suwu bir näçe günden bäri ölçülip berilýärdi. Suwuň ýetmeçligi, onuň berk ölçegi girdilmegi terwazlaryň arasyndadyr. Atlaryň arasynda uly kynçylyk töredýärdi. Suwsuzlukdan ýaňa ölen atlar bardy. Atlara azy suw berilýärdi. Ýöne azy suwum köplük däldi. Azy suw içýän atlar edil içi geçýän adamlar ýaly egrep ýördiler. Batlar bilen kowsan ýetip boljak däl, gaşdan gutulup boljak däl. Olar ata demekden okdular. Awsulaň taýy ýary egrelip ýören bir zatdy. Ata berilmeli azy suw öldürip, içinden gan geçip orok ýaly egrelip ýören adamlara mutdäldi. Tuğuşyň terwazlaryň arasynda häri şunu ýumrukly töwüşlere barp ýetkenler bolýardy. Şu töwüşleriň gylışly, hanjarly töwüşleri öwrýänlerim ýok däldi. Tuğuşyň uruşup, ýem iki müsme terwazyň ölünni wagtynda kabary Ardaul hanyň gulagyny ýetiripdiler. Olaň ýaraly bolanlarym köpdi. Ardaul han şadyrynyň çykyp, beli ýanyna hümer bolup duran edil oğuşa paýlaşýan ýaly aly wagtda diýen terwazlara girdi. Tutoklap duranyň elinden tutdy. Algap bar panyň aýagyna ýykyldy. Şalygyň şahatynyň nazary tingen ulu hanymyz. Meni bularyň demini halat edin. Men onuň suwuny içemmek özüme beren suw içdim. Bular meni öldürjek bolýarlar. Bir terwazyň parselligini Ardaul han gepleşini tanady. Bir terwaz lurmy, bulusmy, kürtmi, gara parsel. Gedarkaza diňe öýe güýjüle hüjüm etmeli Ardaul han öýdüne terwazlary Eýranyň topragynda ýaşaýan başga milletlerden alypdy. Ene şo terwazym şolaň biri bolmaly. Ardaul han onuň depeninden ýigrin sürüh etdi. Hanyň gözleri awy seredýän ýolbarsyn gözü ýaly aýylgans aralyp durdy. Öýdem edil gany ýöne ýaly. Gözüň togulak ak ýagynda sylgym ganydy bardy. Bu gan sylgymlarynyň hanyň gahar gadabynyň alamaty bolmagan. Ýetir düşen oglunyň pikirini edip uzun gije ýatmanyň ukynyň alamaty bolmagy mahmaldy. Gara onuň gözleri gijelerine aşyk düşen möjüň gözü ýaly gapgydyldy. Eýranyň kanuny boýunça sana jeda bermeli bolsa, seniň bir elin keserler. Bir elsinden senden terwaz bolmaz. Suw ýagasy, ýal ýagasy bir garanty ýaly bolup galarsyň. Onuň ýaly garantyary ozulum az däl. Eň gowsy muňa 40 gam suruň. Şahatynyň şahatynyň nazary tingen ulu hanymyz 40 gamsy meni öldürür. Ogurlyk edeniňden öleniň ogudur, äkedin diýip Ardaul han adamyny buýrup berdi. Günäkär terwaz süýräp gitdiler. Gitmejek bolup Sarwaýyga diýen terwaz ilki hany ýalwaryp gyýkyryp getdi. Soň daşyny nakry garganyp, aýaklaryny sarbandyryp, uly dendile turdy. Gyýgyrsa da, şabalanda da terwaz alyp gitdiler. Olar gidenden soňun Ardaul hanyň ýüregini penjelep mınçylap durun derdi eksilmedi. Ýanyp duran köýüň üstüne gugur çöpleme atylyny ýaly lagyrdaپ ýandy. Bir edişine hana ak paýdak galdyraýmak galýa. Maru şahu jahandan ýetegi syrip gelýän 500 atlynyň garşysyna müňatly berip, şu ýerde dargadyp ýok etmeksidi. Hani ýeberin atlyň? Asyl gowazgynlara gymyllary maýyn bolmadan ederdiň. Türkmenler hüjümini güreltdiler. Bu wagt müňatlyny berýän. Galynlaryň kül uşa getip taşlajakdylar. Bu bolsa aýagyna paltat almak, daragazyň astyna baryp öz boýruny tanap atmak ahry. Atyny sap gelen müňbaşy atyň başyny birden çekip atdan böküp düşdi. Atdan özü biri deň agan at tutoryň eline zyla oklap goýberdi. Özü bolsa Ardaul hanyň gaşyna gelip başyny egdi. Şahatynyň şahatynyň nazary tingen ulu hanymyz. Maru şahu jahanyň gaýdan 500 atly gedar kaçda suwa ýenýän ýolumyz ketipdirler. Suwagdan kergenleri goraýan atlylar dargadypdyrlar. 3 kerweniň üçüne molja alypdyrlar. Tegoşuň deminden sapan terwazlar geldi. Peder soqdy diýip Ardaul han müňbaşynyň sözüni bölüp aýylgans gyýgyrdy.
Ol ýöne bir gıýkylyk dälle arryly bolup eşdildi. Söz dinlenmedik. Yüzüne azgırlan müňmaşy sırtyna tapan negen ýar bolup çadyrdan çykdy. Hani Hıradibe gelmedile diýip han ýeşil agaty Gulam Alyň üstüne haýkyrdy. Şahlaryň şahynyň nazar tingen uly hanymy öýle gelmeli oňa habar edilipdi. Gurdagdasan gurt geler diýeni boldy. Şahlaryň şahynyň nazar tingen uly han Hıradibeň enetine atadyny ýetip hapas ýögünlerine maý bermän Hıradibe baş egip hanyň gaşyna peýda boldy. Onu görününe han bir neme ýumşady. Gölewçilikden gelin ýanyň ýüri ýaly bir ebet kokuşyp durun ýudaşyldy. Hoş gördük, sapa gördük Hıradibe diýip Ardagul han ýerinden turdy. Onun bilen türkmen dinanlarynyň görüşüni salymdaş görüşdi. Aýallar görüşenlerine ýaşy ul aýal beýlekiniň iki eginiň üstüne elini goýdy. Ardagul han onuň iki eginiň gapdaryna kakdy. Onu gujoklamady. Ýöne gujoklajak ýaly edip öýüne çekdi. Hanyň bereketleri Hıradibe üçin uly hormatdy. Çağlaryň şahynyň nazar tingen uly hanyň beýle hormatyny münasip bolup bilýän adamlar azady. Olar 40 ýylda bir gezek dogan döwre ýylda ýaly diýen teýrek duş gelýär. Han Hıradibe we şahynyň bir duruna oturtdy. Ýöne onuň gaşyna perýat soýşardy. Hıradibeň enesiniň atadynyň sağa şuurunyň saglygy, mal garalarynyň başy biçini aqda soraşyldy. Ýyl günüň ýagdaýynyň alyk surup bile oňşugy müdarata oňatmy. Allah size kuwat berdi şahlaryň şahynyň nazar tingen uly hanymy. Ýyl günüň müdaratynyň kemi ýokdur, ganimetdir. Hıradibeň bu sözi ýyl günüň muradatynyň hakykatdaky beýan däldi. Talam helikdäki berilýän soraklaryň jogaplarydy. Sarkow soralaryny ýa-da talam heligiň üstüne berilýän soraklary ganimet oňat diýmek halis ýene gidipdir. Täze adatça sorayan adam o jogaby, diňe o jogaby garaşýar. Sonuň üçin ýagda ýerbeden bolsa oňat jogap ýumurlanan jogap berilýär. Hıradibe hem şu jähetden ganimet oňat diýipdi. Salam heligiň şo kadatyny bilse de hana Hıradibeň bu jogaby ýaramady. Atadynyň öldü habaryny eşitden ýaly hanyň ýüzi kokuşdy. Ol ýyl günüň muradaty kim? Aşyk labaryny atýar. Ýyl arasynda garagatlyk mergi dinýär kedenler döretdir diýeni kim görnokdy. Hanyň garaşýan jogabyny Hıradibe inni onuň kokuşýan ýüzüne naňdy. Ol ýöz ýalňyşyny düzçek boldy. Mudara näme? İtin mudara şol ömür mudara da. Ýyl günüň ýagdaýy bitinkiden gowdal. Bir garny aç, bir garny dok. Şagalaň arasynda da goýak gowma ba. Ene şo helak edýär. Helak edýär diýip Hıradibe işinden gaýtylady. Ýöne bary ýok goýak gowma bolardy, onuň ömür helakçyly bolarmy? Planynyň şagal goýak gowmadan öýrepdir diýip Hıradibe ente geçitmänli. Goýak gowmanyň täze horo däýerligine ol gatgow düşünýärdi. Ondan bu aýdan keteli sağa keteli. Ardagul hany ulu adamlara paýgandap bilýän keteli gerek. Ol adamlaryň ketelinden açlykdan ölýändigini eşitdi gelýärdi. Şol atlar terini aýrap oturun Hıradibe soňky sözleriniň hem şoguny düşmänligini aňdy. Ol özüniň alzyranlygyny duýdy. Batga batan adam alzyraya. Dilap çyksak bolýar. Hıradibe öz ýagdaýynyň şonuň ýaly bolundygyny aňyp, ýonkaýdan ýumurlyjak bolýuşy barga beter boldy. Şahlaryň şahynyň nazar tingen uly hanyň öňünde özüni oňaýsy ýagdaýa tardy. Kelegin uçuny ýitirdi, onu bulaşdyrdy. Eşitdi gelýän dadyny eşitip bilmedik han oňa gaharly döndü. Näme üçin ahal ýenidem diýir gelipdir. Onuň uruny ýürüte adamlar çykdy. Ýöne ýenide şowuny düşürip bilen oklar. Düşürip bilen oklar diýip Ardagul han teňrigini ýygyrdy. O siziň zaýalan awusyny deňme atan uruňyz ahalyň naharyny atmaly awuny guýa döküpdir. Gadaply hanyň bu sözlerini eşitip Hıradibeň ýüzi ýuwusgadan gorkanyň ýüzüne döndü. Depelinden soğuk su ýylyny ýaly bütün ennamy dagırdap gitdi. Iskyny gaçdy. Onu şowuna düşürmek üçin ilki öýüňde gada pire ýerjelik gerek. Buýrugy ýerine ýetirip bilmedigiň ýa-da hayal ýerine ýetiriniň alkymyny almasaň şowuna düşmez. Diýip Ardagul han özüniň tüňü ýaly gara duruşuna gyl bolup duran gödeň ýumrugyny galgatdy. Galaba galmak üçin ilki han bolmaly. Men kemmir howaý han. Men berýän jedamam ýapýan felpaýmym howaý nessi. Bir garybyň baý bolumda ödüşür nerine bar ýa meniň tek hanlar. Han bolarsyň, ýokman bolarsyň. Onuň üçin ýahly güýjüň toplamaly.
Han bolmak üçin ýolborsyňky ýaly haýyrtazlyk, tilkiňki ýaly mertlik, pişigiňki ýaly ýerjellik gerek. O zatlar özünde jemlemekde iş bar. Şoň üçin hemme kızgan bolup bilenok diýip Erdağul Han aýtdy. Ýöne men seni şuň hanlygyň gurrun etmek üçin çagyrmadym. Eşden bolsaň eşdendiň. Fahriddin mürde ýetir düşüpdir. Şonu nädip ýetirlikden halat etmeli, men seni şoň üçin çagyrdym. Eşitmesine eşitdim. Ýöne nähir halat etmeň urun tapman ýörüşüm. Haradybegiň jogaby Erdağul Hany kanatlandyrmady. Onuň ýanyp turan ýüregine teterli bermedi. Onuň gazgynyny ýeşmedi. Onuň ýüreginden daş atylan, olan bir hili ağırlyny ýaly boldy, agrylyny ýaly boldy. Ol Haradybegiň tysanyň guyrugy ýaly inçejik murtuny, gyrlan sakkalyna, gyýyň ýüzüne salim edip turan keşbine ýigrenç bilhetdi. Erdağul Han Haradybegiň ýylmanak ýüzüne, agyp dönüp turan gözlerine dinkeden dikdi. Şo ýüde keýp edip tüýküreti geldi. Arman onu edip bilecek däldi. Häzir ol Haradybegden tamaky indi. Onuň gollugyny mätäşdi. Ýeşil agaty Gulamaly 2 tane çaýna götürüp çadyryň gapsyny ýerdi. Onuň sag eline çaýdan doly goşa çaýnak salaja şykyrda peredi. Onuň hamy garalyn, hor damarly gelleri goşa çaýnakdy ordan götürýäni meňledi. Gulamalynyň boyunlaryň damarlary lar tarapy galyp durdy. Onuň gasyn bolup duran boyun hamynyň renki gara urduň renkine salim edýärdi. Ol çaýnaklaryň birini Erdağul Hanyň öňüne tüýşürdi. Beýlekini mihmanyň öňüne goýdy. Her çaýnagyň ýanyna bir käse goýdy. Käse bolup käse edildi. Daş okura ýaly bir datdy. Erdağul çaýnagyň çaýnagdaryança daşykan ýeşik agaty bir çukluk emputdan şahan abatdan doly täze ýerlerden ýagry urundyşlaryň ortagyna ýazdy. Erdağul Han içinden ýüplük keserlini şahan abatdan ýumruk ýazyny alyp käserini atdy. Emputlaryň birini alyp daşynyň kagyna aýyrdy. Çaýnagyň çaýyny gaýtaryny Haradybeg Erdağul Hanyň edenlerini gaýtarady. Fahriddin mürdäni o ýerden halat etmeli. Ýogda seniň wagşy ýurtdaşlaryň ony helak eder diýip Erdağul Han kerada men gepleýişi ýaly güňleş getiri gepledi. Özüme bu arada näme oýlanyp näme etseň bilenmok. Ondan gurdyň alyp bilmedik gagyny tilkiniň alaýmasy bardyr diýen nakly ýerip seni çagyrtdym. Görütler bolsa şunuň ýaly ýagdaýda iki tilki bir ýol borsdan gowdur diýerler. Sen tilki diýenmi atwyrmy? Nakly şeýle ulandan aýdyp goýberdim. Ey şalaň şahatyň nazarsynyň uly hanynym gatwyr bolarmy? Anha näme buyruk bolsa, näme diýseňiz men taýýar diýip maşadyň uly hany bilen ýüzüňe oturup çaý içýände monşa bolan Haradybeg aýtdy. Türkmenler ha beýlede dursun. Onuň bilen ýüzüňe bolup çaý içip görenler, Eýranyň özünde de kendi öýdýärmi? Hanyň emellarynyň ýek ýarym bolaýmasa, oň bilen çaý içýän ýokdur. Hanyň gowy gören emellary Ahmed Ali Fewdegarem onuň bilen ýüzüňe oturup bir käze çaý içýän ýa içýänler. Şoň şenem Haradybeg nädip begelmesin? Bu onuň ýerdäki arzugy, gökdäki dilegidi. Näme diýildi taýýardygyňa men inanýan. Ýöne bir ýerde diňe taýýar bolanyň aýdylyndagy aýdylyş ýaly bir jaýdan geterlikdir. Sen häzirki ýagdaýyň urun tapyp öýüň aýtmaly. Ýogsa men halis kelebin ujuny ýitirdim. Bilýän bolsaň türkmenlerde ýugurdy belet sapar diýen nakl bar bolsa gerek. Bardyr diýip Haradybeg tasdiklady. Bizde de bar diýip Han sözünde dowam etdi. Ýugurdy sen belet. Bir ýeriniň towşanyny henin maşy alyp biljek taýy ýok. Ýalňyz umyt saňa bagly. Ýeşilleň saklanýan ýer şol balar ýalyl. Şol balmak üçin uly goşunyň üstüne geçmeli. Onsoňam bardy gel üstüne şolaýdy. Ýeşiller ýok etmeli, öldürmeli buyruk berilipdir. Gördüňmi? Be has hoply. Gaş düzetsek bolup göz karaýmagy dakmal. Mürdäni halat etsek bolup oňa kömek etsek bolup hyýanat edäýmegi mümkin. Şoň üçin gaty ýaşly bolmaly. Sen ölse ýalňyşlygyň aýpalta bolup, öz maňlygyňy degijigini unutmaly däl. Şu edenegi kirli. Ewtini agdyryp oturan türkmen bilen şeýle janyp gürrüň edýänini nam edip ölüp bilmeýän Erdağul Han ýödüniň barha ýejirleýäni duýdy. Ýödüniň dagy aw tapman tysana awlan bir güdemeň etdi. Bir gütler tysana awlan günlerini başlap bir gütlüğünü ýitirýärler. Olar gulotynyň bir görnüşini görýärler. Odalyň bir danalar bir güt känmi guloty diýip soranlaryna guloty känni diýip jogap beripdir. Gulotylar ha guloty.
öz merteben saklap bilmedik bürgütlerim gulatudur diýip jogap beripdir. Men öz merteben saklap bilmän gulatay urup görmüken, ýölümiň bäri ýanynda. Pul bilen mal bilen alınsa nädirki? Eger şu pikiri ýaşullar toporuna salsalar, bu ýerde gullujak adamlar bar diýip, Haradiýew oň ýanyp duran ojagyny nebit goýdy. Onuň bir sözi, "Hawa, seninni bir gütdär, seninni gulatay urulun. Bir güt mertebeň saklap bilmediň" diýip gyzalat berýän ýaly boldy. Men oňa beriljek baýlygy altyn der gyskanyp duranmak. Ýöne gepleşik kesirlise. Ýöl ýejirligiň boýun almak bolar. Ol türkmenlere ýölümizden wagly ýerimiz duýdurduğumuz bolarmy kadiýan? Däle harman otlaýmy? Eline daşalaymy ýaly bir zat bolaýmasa? Ola ma şeýle diýip hyrady berdim-di. Ardaul han onuň ýüzüne ağırlyk seretdi. Ene şu Ardaul hanyň üýüňiziniň üst geçip onu kedarkaja uruş elan etmäge iterin adam. Men garga bir kete oklasaň ýeterlik diýip Haradiýew oňaýdypdy. Ardaul hanyň özüm şeýle pikir edýärdi. Bular hakykatdan görnä hili daşdy ekeni. Türkmenleriň da şoklap kedetliň gorkular ýal gargalar ekendigini Ardaul han şu gum depeleriniň arasyna gelip, her gonuny, her aňadyny telim howply telim sargirläp ýatan gargymyň jümmüşine ağırlaşanyny bilip bardy. Ardaul han türkmenler tanamandyr. Olar uzakdan teredip baha beripdir. Uzakdan teredeninde ulu zatlar kizisi görüp görünýär. Haradiýew türkmenler uzakdan teretmändir. Olaryň arasynda dünýä ýenipdi, olaryň arasynda ýönüp ötüpdi. Olaryň arasynda hiridim gatnaşy gelip dur. Olaryň öýlerine barýa, öýlerine sagyrýa, gepin gyskasy onuň özüm türkmen ahyry. Ol türkmenlere öz milletine, öz halkyna beren bakasyna nähili berýärmiş bildiki. Öz halkyny, öz raýatyny tanamaýanyna mirhan bolarmy? Eşeğin kellesine peş oranyň bilen muwalla bolanok. Onuň ýöňki eşekligi. Mescide giren eşek mescitten ıskanna da ol eşekliğine galýar. Sarsykly wagtyny ahalyň maşgalaty onuň ogly bar. Eger şonu alsaňyz, soň ömürde bilen salşsaňyz bolar. Agar oýa batyp, erkiljek ýal gözlerini tizip oturan Ardaul han bu habara weh diýen ýal gözüni ýalpaşdy. Bu nähili maşgalaty? Bu nähili ogly? Ahalyň maşgalaty, ahalyň ogly aýaly ejedi. Oğlunun adı salır diýerler. Sarsykly bolýarlar. Şu ýerde üç owa gödöwçilik edýän bar ýogy 20 atly bar. 20 atly? 20 atly diýip Ardaul han hiňlenýän ýaly ýuwaşça sowduryp aýtdy. Biýagdy hanyň keýpiniň köklüğüne alamatydy. Ýedir küle çökün batan keýpi ýeka awardan soň dik asmana galdy. Adamyň keýpim durmuşam şu ýugyp duran şemal ýaly bir zat eken. Şemalam häli şunu ýugysýan uğurny ýetdirdiler. Bir teretden garşydan ýugyp duranlar bir görseňem arkadan. Gulmatardan ýugyp duran şemal azyjyk salyndan günnägirden ýugyp duranlar. Mehmanyň soň habaryna keýp edilen edil degirmeniň gözi ýaly galan Ardaul hanyň gözüne Haradiýewiň keşfemi ýetgäp giden ýaly boldy. Golynna has ýakyn ýaly. Ardaul hanyň gowurýan dostlarynyň biri ýaly. Haradiýewiň edil ýaňam harabada galan baýuş ýaly, ýeňerde edenegini agdaryp ýatan garanty ýaly keşfi ýetgäşik gowup göründi. Oğul hasret depelene ýeneli bäri. Gerdawy düşüp çykçak bolup çykyp bilmän şo aýlanyp duran Ardaul hany Haradiýewiň soňky habary girdapdan çykaryp grawuklady. Onuň bulaşan kelebini asyp berdi. Ýetirin uzuny tap berdi de ýerine tutturdy. Han begenjin daşyna çykardy. Aperin, aperin. Haradiýew aperin diýip ellerini okulady. Ol obanyň gorýan 20 atly orda Haradiýewiň gelinne. Şoňa düşük bolanna şeýle bolar. Türkmenleriň Hudaý berde guluna getirip goýar ýoluna diýenlerdir şu diýip oýlandy. Ol ahalyň ogly salary ýem öz penjedini diýip adap etdi. Ulamaly diýip ol gapa tarap seredip goýgardy. Sadyryň ýeňsisini bir ýana serpip, şo pursat işi agazy ulamaly iki bükülip içerik girdi. Leppe şahlaryň şahyryň nazar tingen ulu hanymyz gullu taýýar. Ulamaly kedarkazyň hany Haradiýewe terpa ýapmaly. Şeşmistine şahlaryň şahyryň nazar tingen ulu hanymyz kedarkaş türkmenleriň ulu hany Haradiýewe edil aýdyşyny ýaly terpa ýapar. Han terpaýyny
Ataların, babaların arka aydılıp gelýän bir sözi bar. Olar eline, gasamyňa gysmadyklaryny özüň kazap etme diýerler. Ardaul han eli bile tutmagy, gözü bile görmehidi, akalyň ogly salary eýýän öz penjerine gazap etdi. Ataların şeýle sözüniň bardygyny gowulýan Ardaul hanyň eýýänden özüniň kazap etmek ýönerden näli. Owany ogry galtamanyň goramaly, Garamergeniň atlasyndan başga atly ýok. Ol 20 atlam Xırady beň gelindi. O näse edip durmaly? Ardaguly 50 atly berregülün salryň aýagyny ýere degirmän alyp gererler. Ondan Ardagul han ahal bilen nähili gürleşmeligini biler. Olar biri-biriniň dilini tapar, düşünşerler. Senem serkerde, menem serkerde. Senem bir ogluň we meniň hem diýip öz ýerine de, ahalyň ýerine de öz işinden gürläp boljak duýuşyga türgünleş geçirýärdi. Ol özüniň türgünleşigi içki duýgusy, içki ýarlary bilen Xırady begem özüniň ýoňky hasratlaryny unutdy. Şogun iňirip garalyp uranyna Ardagul han 50 atlyny Xırady begem ýygyna salyp eline gysdy. Terwazlary saňa tapşyrýan. Senem Hudaýa tapşyrýan. Hazreti Alişir ýaranyňyz bolsun, oğlu Hudaý, ondan Şah Merdan, amam Hasan, amam Hüseyin gözden salmasyn, goltdy bersin diýip elini ýüzüne sildi. Onun dini ananyşy, takwalygy ýagorly. Ýa-da gülün tüýük takwa adamlar ýaly pata berdi. Başga turunny ala amam hökümine däli terkerdi hökümine secde diýdi. Ali'nin beýikligi aýagyndaky mesisi bilen başyndaky peşinde däli, aşagyndaky düldüllü, elindäki zülfikarine diýenlerdendi. Ol hemme zatda da Hudaýa inanandan eşegini bir guşanyny duşanyny kim görünokdy. Şahlaryň şahatynyň nazar diňen uluganyň ak patalyň soňlar. Atlylar awşamyň garankysyna dugulanyp ýol düşdiler. Berdi, sarsykly obatynyň ýokdugyny, özleriniň şolaba barýanlyklaryny atlylar bilen okdular. Obanyň daşlygyny diňe Xırady bilýärdi. Xırady begim öz gelip gidişi ýaly gönläp gitseler oba daşam däldi. Daňat watmanka oba ýeterler. Ýöne gönläp gitmek howply. Ol bir ýa iki atlylar, erlatly şepe bokulup bilmeýär. Ol şem gelen adamyň üntüni özüne çeker. Bardy ýerli duýulaydygy, bir erlatlydan näme galaýarka? Türkmenler oňa sürädaran möjük ýaldararlar. Möjükler sürädaranlaryny olaryň bir häsiýeti bar. Olar sürüden diňe iýjeklerini alyp gaýdyrmaýarlar. Onu munna niçeden öldürüp niçeden yaralap ulusuyunu paýgynlap gidýär. Peýler we adamlary möjügiň peýli ýalyýmagam şoň şin urda berip. Şol ýararlam atlylar gözden goranyp, udoklardan öwürm edip aýlanyp gitmeli. Olar şu gidişlerine udyýyny giýje ýol ýörenler. Ýollaky uýlarda düşläp, atlaryny suwa ýakarlar, öýlere suw söýleşerler. Atlara iýim bererler, diňç bererler, öýlerini diňç zararlar. Atlylar 4 adım ýoňy görünmeýän ömrüň içi bilen barýan ýalylar. Olar nire barýanyny, näme üçin barýanyny bilen okdular. Olar diňe ýüzbaşy bilen Xırady begim ýygyna düşüp barýardylar. Olaryň näme maksat bilen nire barýanyny diňe 3 adam bilýärdi. Olar terwazlara ak pata berip, ýola salan şahatynyň nazar diňen uluganyň öýüdi. Terwazlar alyp barýan ýüzbaşy beýlekem ýola bilet Xırady begdi. Ertir günü tanynam soň günü ýyla tanynny bular sırçykly obatynyň alkymyna baryp ýetdiler. Ýüzbaş şonu bir ýürüşiň maksadyny aýdyr. Ýa-da bolsa atlylar depeden golun depe çykyp awşamyň garankysyna siňip gitdiler. Garkarykly töwüş. Salryň ýenehi bir penje gurdy, gyrasy şeňk bilen saňakdy, ogu türdi. Oduň ulyny goýulan suýun künnükdäki ýyrdygydan saňa uýup gurdy okulýady. Ene şo garrynanyň agaty salary garaja bolan atlandy. Ýüregim kuwatlandy diýip oturup berýän matalyň manysy bolan garaja gadan üç ayak tagynyň üstüne bygyrdak durdy. Gazanyň aşagyna salaryň oglanlar bilen gidip çöpläp getiren çöplemesi edil, ýagly ýaly lyp-lyp edip ýanyp durdy. Gazanyň aksonanyň öten awşamky iş edip ýaryn ýarmasy lasardap dur. Şu öýüň şu adamdan ibaret maşgulasy öten awşamky iş ýatypdy. Salary bilen halbeke başlaryny ýastyga ýerwediniň goýunan murtalar, ýary giýjäni beýle okluan arkaýyn oklap bilmediler. Olar şo ýatyşlaryny aram-aram irkilýärdiler, amazganýardylar. Berdenem oýunýardylar. Garanköýde gaplan gürler diýilişi ýaly duwulda degirmen ütürdäp dururdy, ýatyp madan olarmy.
Şo bitirdiğinin arasında azıcık wagt amazganan tarran guluguna degirmenin tezi göğün gürültüsü olup iştilýärdi. Odalar göğük gürlerine yıldırım çakardı. Göğük gürlemesinin arasam sehelse dýyny berýärdi, ýene güýrdäp başlaýar. Oğlanlar bilen odan şeklemäge gitsek görüp duran talary ýene saklaýar. Onuň öňüne gabaýar. Dur köşük gitme. Bu güýrdi ýöne güýrdi däl. Asmany het. Goýunyň şöýri ýaly ýeke buldum ýok. Salar ýokaryn terediýär. Asmanda gözüň garasy ýaly gara bulut ýok. Asman agar şäkmen bilen ýyrlanýardy. Onuň ýekesi damja nemem gaçanyk. Ýöne goýun göýük gürlüýär. Ol han ha ýene gürläp başlady. Birdenem salar teskinip goýandy. Ýanky öňüne gabap turun ýereti bar duguldy. Edil öýüdi ýal oýury ukuda ýatyr. Bu gürlüýänem göýük däli degirmeniň sesi. Salaryň ejeki ýarymy ýaryp otyr. Betes degirmeniň bir-birini sürtürip bitirdiýän ullugy kapak ýaly iksandaşyň matallarda aýdylyşy ýaly gäwşäp turan daşyň onuň bogadyny guýulýan dänen şatyrdygyny ogrundaýan sesidi. Owagyda 50 3-4 sany bardy. Ýöne owagy ulu-ulundan olaryň üstü uluna obatdy. Şu degirmen şu nawşamlyk aksana ýetdi. Onu ýertir ýerden alyp giderler. Şoňa şenne bir näme ýarymy ýarjak bolmaly. Şu gedekkin obatda 3-4 günüňe ýeter ýaly edinjek bolmaly. Elbetde 3-4 günlügem känel. Ýöne arasynda dänik beýleki biçerseň, onu obatdan onu obata ýetmek bolýar. Bolýar däl. Aksana şey edip ýeternip gelýär. Bular diňe 3 adam. 3 agad bolan üçin ýetirnýärler. Başga 7-8 10 maş öýler bar. Olaň esaty iýmiti gaýnadylan dänik. Ýogda köp agdly öýlere bir gedekde 2 nowbatyn berilýär. Olar Ak Sultan ýaly 2 adamly huzurlyklaryň nowatyny peýdarlanýarlar. Aksony bişen ýarman düşürdi. Gazany tağanyny aýryp bir çetde goýdy. Onu ulyň taply çemşe bilen bulady. Soňra çemşäni gazanyň gyrasyna darňyladyp kakdy. Aýryp sanykda goýdy. Galbeke ogon gurdundan çykan ýarty sanyk şaly oňuzatdy. Gün ýaňy dowupdy. Howa ýymsal alypdy. Ýöl üstüne gara bulut ýaly bolup awanyp gelýän biladan habarsyz owa aýagy üstündedi. Her kim öz işi, öz derdi bilendi. Aýallar öýüň biş düşüren meşguldy. Gara öýleriň tüýnüklerini fısanyň guyrugy ýaly mawut etde dowdurylyp çykýardy. Ýeten tögdegäriň öýündäki biş düşüň tutumy beýlekli we tutumrakdy. Bugün ýeten tögdegäriň üçi. Ýöňgün tögdegär pahyry owa iň soňky ýoluny urudypdy. Ol kesel bolup ýatmandy. Gelip görün tag adamdy. Onun beýdini hol beýlek gollun ýerbire tapdylar. Onun ýagrasyny saklapdyrlar. Kim edipdir? Hasan edipdir. Onu bilýän ýokdy. Owada ýeten tögdegär iň soň görün 2 tany adamma. Olaryň biri Tarhany, beýleksi Ýigdir ustady. Goşunyň gumy çekilýäni habar bermek üçin durun etrapyna giden Tarhan bilen Selim, Galemergeniň owa gözlüşlik edýän beýlek hatdygyna goşulypdy. Tarhan entek ýaşdy. Onu ýedinim doldurmandy. Şonuň üçin ahal onuň agar sögüşlerden daşrakda bolanyny kem görmedi. Ahal jigitli kabul edende halis ýüde zaman kabul edipdi. Tarhanyň kakasy ýokdy. Ol ýeri ýokdy. Ol ýogurun Tarhan 3 ýaşynda eken. Onuň zordan ýaly aýagy üstünde durýan garratasy bardy. Uruş başlanyp ahal antkasam eden güni şo garrata agtyny öz ýandan alyp gelipdi. Ol ahal, sen terkerde bolsaň ha şu Tarhanam seniň nökeriň. Sen diýeniňden çyksa ýa-da gorkoklyk etse, söwüşden gaýry çekilse menden başlap bütün owanyň ata babalyň näýleti başyna ýagsyn. Sen muny kabul edip al. Ýugurdy üçin, ýyl üçin söwüşde ýörse şehit, öldürse kady. Agtymy saňa seni Hudaýa tapşyrdym diýip Tarhanyň arkasyndan itiberip goýberdi. Han somragy. Tarhan entek ýaş. Bil başı bekeşmedi goğrun. Goýal öýlerini boluversin. Saňa seretsin. Ýugurdy goğrara başga ýigitler gytdäl tügelimi. Gytdäller, men gytdyr diýem. Ýöne şo ýigitliň arasynda biziň maşgalamyzdan biri bolmaly ahyry. Sen garra adamyň sözüni aýtarmy? Sen Tarhany öz nökerligiň al. Şunam kabul et diýip gozy ödelendi. Şo sözden soň ahal Tarhanyň nökerligi ýigitli kabul etdi. 2 gün mundan ýoň şeýle waka bolupdy. Galemergeniň owa arasynda şakyrdaşyp ýören işli ýigitleriniň hersi bir zat bilen meşguldy. Kimler at oýnadyp güpürdeşip ýör, kimler toplum bolup düzüm oýnaýarlar. Selim bilen bir ýigidiň düzüme gydan wagty Tarhan olaň ýanyna bardy.
Düzdümde oturan Selim Tarhan'ı görüp, ne hili ügünjügün, ne hili güpürjügünü bilmän. Sen meni utsak bolýan weli bary utup bilmersiň diýdi. Senem hiç kimden artyk oýunçy dälsiň. Artyk mı dälmi ýöne utuwa bilmersiň. O näme üçin? Üçüňi şol, men düýün hadraty bolsa gerek. Ýaşlaryň birini gördüm. O maňa, "Selim, sen bir goňda bolun. Näme dileseň dile" diýdi. Men ondan "Näme dilenli diýen?" "Sen mi?" diýip garaşlaşy düzdüme serde oturuşyny aýtdy. "Senin akylyň akıl dilemänliňe görünip dur. Men hadratadan düzdümi diledim. Olam maňa o minnip akata berdi. Bar şu günden şeýlek düzdüm senki. Kim utosyň gelse utdoýar" diýdi. Ýör turup turun ýerinden düzdüm syňap turun Tarhan. "Sen oňa inanma, Selim ýalan sözleýär. Men oňa beýle atlar asylaýdym-mok. Oňa akata da bermedim" diýip düzdüm oýnap oturan ýigide gözüni öpüp berdi. Edil şo pursat ha beýleden ýelkillep gelýän esen tögdüler görüp Tarhan oňa tarap ugrady. Selim onuň ýerine gýberdi. Tarhan soňurrak öýe bar. Men nahara çagyrýan. Garaşyň durma barman. O näme üçin? Ya meni ökülep ýörmüň. Ýokla seni ökülep bolmaz. Ona näme üçin barjak del? Onuň üçini Selim dost. Dünýäde 4 sady. Ýenide bu reçeni gören adam ýok. Birinciden ýylanyň aýagyny diýip Tarhan sag eliniň süýen barmagy bilen çep eliniň külbeklerini bassy. Ikinciden guşuň tüýdüni. Üçünciden garynjanyň gözüni, dördünciden sizin saçsaňyz ýentek hiç kim görmänler diýip Tarhan çep eliniň oğul hajatyny orta barmagyny soňundan süýen barmagyny aşak basyp ýöňe tutdy. Telimiň ýoldaşy ýer edip güldü. Tarhan bolsa togurlaryň ýumuk ýar bolup gelýän esen töwdügar tarapy guruldy. Esen awy ýaman howlukmaşla ýol nire. Yola garamergen gözleýän hey gözüňe ýilmedimi? Ýyly hal ýöz hatarlaryna tarap gitdi. Saşy dergüşem edil ýaňşo tarapy gitdi diýip töwdügar guruldy. Näme boldy sen awy? Saşy dergüş bilen näme bolupdy? Soň aýdaryn soň diýip esen töwdügar ýyzyna garaman garamergenden hatarına tarap ýelkille guruldy. Tarhanyň onu şo görüşi. Ertesi oň meýdine ha golun tapdyrlar. Ýigdir ustanyň ýanyna esen töwdügar alzyraň ýagdaýda gelipdi. Onu ýüzüne seredip tanar ýaly. Ýigdir usta aýtmyşlaryň edil arwahyň alwasyň diýýärdi. Saşy dergüşiň adyny Ýigdir ustanyň ýanyna da tutupdyr. Şo dergüşiň düzü adam däldigini, şo gelin bolsa bir bela betere garaş bermeligini esen töwdügar agadyny sypdyrypdyr. Ene Ýigdir ustaň töwdügardan eşdeni. Şu saşy dergüş uruş başlamadan öň ýanyna da aýranypdy. Men onu şonu da halamannım. Yüreğim bir elbetli ısıttı. Häzirim şu dergüşün ovada görünmegin gowluň alamatydyr öýdenmek diýip esen töwdügar aýdypdyr. Töwdügaryň diýen saşy dergüşini Ýigdir ustada görüpdir. Beýle kirdim görüpdir. Dergüşün göze hä saşy, üstüne de çakan. Güni seredip bilmän ýören adam bir aýaga magsyp, ölmedi öýdi dilenip ýören musapir. Kim ona bir gasam gurt görýär, kim iki barmak tötök, kim ýöten tomusdan galan bir öýrek künjara berýär. Bu atlar obalaryň uly ýmiti. Ýer bunuňy iýen dadyndan dögüm diýişli meselýär. Ol musafiram däl, gedaýam. O hanyň jantydy diýip töwdügar ustaň ýanyna gürrüň edipdi. Ýigdir ustada onuň bar aýdan dady şol. Saşy derwüşe ýydarlabym ustanyň ýanyna gidipdir. Onuň şo gidişi. Özüm bu waka iňrik garadan soň bolupdyr. Maşgalaryň aýtmagyna görä töwdügar şondan soň öýüne de barmandyr. Öýde gelir, öýde ýatar da diýip öýde düşüň ýalyp goýupdyrlar. Düşük şo ýadylyşy ýaly ýertiýere boş çykypdyr. Töwdügaryň beýdi tapylandan soň garamergeniň ýigitleri o derek bolup saşy dergüşe ödäpdirler. Goňşy bir çeni sorap döýüp çykypdyrlar. Dergüşiň öýde beýlede dursun, onuň ýygyny tapmandyrlar. Edil iňe ýeten ýaly uýak eden ýaly bolupdyr. Esen töwdügar o adamlary şerigatyň ähli diýip desturuny laýyklykda jaýlapdylar. O urulun soň onuň zinadatyny duran adamlar köp bolupdyr. Ýigitler uruşda bolsalardy. Garry urtularyň bary o boldy. Zinada durýanam, gölüşlüge gidýänim esas şolar. Ayatullah Ýşan uly merkanyň ynamy bolup zinada okudy. Töwdügaryň jaýlanysynda bir 70 zat boldy. Olam arsdan lömäterdi. Ora kakalaryň iň soňky ýolunu urup bilmediler.
her tawadyň bir gyrasynda tutup bilmek götermediler. Onuň mazarına bir pir gum okulmagy ýagdaýlar bolmady. Way kaka diýip maňlaýlaryny botawa goýup ýykylmadylar. Eten töwdügäriň ogullary bäri bolsalar. Şu töwgeşip ýörün adamlaryň arasynda bolsalar onu güni birin alyp gelerdiler. Ýöne olar alyp gelerden tek eterden daşladylar. Olar Burjuluynyň dağlaryny penalap etek galalarda terwadan suwa ýynýän nökerleri bilen başa-baş töwgeşip ýördiler. Eten töwdügäriň düşe başyna başgary ýetişmedi, iner ulak ýetişipdi. Elbetde adamlaryň köpsi uruşda bolup onu uğratmaga gelip bilmediler. Olar toy bile ýasa garrama ýok diýip ýerine barmagy soňa goýdular. Anha bugünüm töwdügäriň üçi. Ýaşly adamlar takgotalaşyp, şäkmelerin ýakalaryny tilkeşdirip, telpekleriniň o ýüzüne büýdüne kakyp, eten töwdügäriň öýüne ýadylar. Ayatullah Ýyşan öwrüm berip oturan mereke garap, eten töwdügäriň gowy adamdygyndan töwdügärim bolsa, ýere ağlamaýandan, onuň jaýynyň cennet boljagynyň gurrun başlapdy. Ayatullah Ýyşanym, onu agdyna açyp an golp diňleýänlerim owanyň üstüne agyr belanyň edil gara tügüli ýal bolup ýenip gelýänini duýanokdylar. Bagar bela, be hasret samynyň aşagynyň goýup berilen suw ýaly sessiz sedasy tüýüşip gelýärdi. Sessiz ýapyşýan ýary itler ýaly bolup duýdurman gelýärdi. Ýary itleriň käbirine şeýle bir häsiýet bar. Ýygyňdan duýdurman gelerde habardap ýapyşar. Dene şonu olar görenim diýersiň, aýak ýerine meşitmersiň. Diňe habardap aldyrynyň hoň bilip balarsyň. Çarşaklaryň üstüne awanyp gelýän ýagy edil şo ýary gitişaly medýärdi. Iner bolok eten töwdügäriň üçüni ýedisini geçirmek üçin obada galypdy. Bir gelýän ýagdan habarsyz awşy onu eýdiň, muny beýdiň diýip gıvırdaşyp ýörün aýallara adamlara maslahat berýärdi. Töwdügäriň maşgalaryny öleniň ýerinden ýörüp bolmady, beýdip öýdüňi horlap oturmaň diýip göwünlik berýärdi. Olara basalyp bolýardy. Yetip gelen harasatdan görün onun habary ýokdy. Geçen roşu görün iner gologyň. Beýleklerin ýadyna düşmeýän, aňyna pikirini gelmeýän bir zat bar. Olam geçen uruş edil şu gün bolupdy. Şemsay toparlarynyň hut aýynyň 16-syna. Bir ýetgeşiklady o hepdäniň aýyny güni däldi. Çarşenme günüdi. Türkmenleriň çarşenmede çar ýanyň asyk gün diýen günüdi. Garşydan ilki bir ýyl şemal üstü. Ýyl şemal her kirat ýöz wagtyny bolsa diýilende. Gaşyň günü ýöwsen ýyl şemal hiç kime ýaramandy. Şol şemalyň ýyly bilen dünýäni gawsap apy tupan geldi. Günüň öňü ýapyldy. Şeýle bir garankylyk boldy. Gazynyň üstüne ys geçmeýän gapak düňdürlen ýaly boldy. Diniňden ýan takwa adamlar muny ahir zaman döýtdiler. Olar toba işi ýapyldy. Indi toba edeniň peýalnyň gaýdanyň beýlerip dip gaýt etdiler. Dünýäniň ýüzü bir agarya, bir gydarya. Göýetim edil gan saýkylyn ýaly. Birden oňurak gary reňki urilýär. Takwa adamlaryň gurrun bermegine görä. Ahir zaman bolanda kıyamet kopanda dünýä şunun ýaly garalyp agdar düňder bolmalymış. Adamlar pişirdaşyp imanlaryny öwürýärdiler. Musulmançylygyň 5 parda hakdaky münkür nekiriň berjek sorawlarynyň jogabyny işlerine taýýarlaýarlar. İla illallah Muhammed Resulullah diýip ýerine gaýtalaýardylar. Takwa adamlar pişirdaşyp doga baryny okuturlardy. Yakalaryny ýeşitlep towa diýen töw telim gedip gaýtalardy. Gorkuly gözlerini tegeleselerdi, öýlany ýakyn günüň açyldy. Asmany bilmedi, ýerem çöwürilmedi. Dünýä agdyr düňdürem bolmady. Gözüňe, gulagyňa, burnuňa siňip alyp barýan tozalan toguldy. Tüm garanky ýeşilip geçip daňatdy. Gün täzen dogun ýaly boldy. Öler ýaly gorkun takwa adamlaryň demleri düşüşdi, ýürekleri ýerine geldi. Bu garasa seýrek tuşýanym bolsa ol gadymdan bolýan. Käte gaýtaryp durýan hadis eken. Şahrasadyň köp bolýan ýeri Mesir, adamlaryň iň gowy ýer diýip hasyryň bol bolýan ýeri pasap edýän ýurdunny, ýyl gowy gelip ekinlikin başyna görün ýaly bolanny, büýül Mesir turdy diýip meňdetme deregine ulanýan ýurdunny. Ene şo Mesirde bu harasat hasam köp bolýan eken. Barıp 2500 ýyl mundan öň dünýä ýene kitapda o hakda şeýle diýilýär. Goýy garankylyk Mesiriň üstüne çökdi. İki adamlykda duran adamlar bir-birini görünip, olar öýlerini tapman enteşip gördüler. Mesir farawonlaryna gahar gelen Taňry öz gazabyny ýurduň depetinden indirýär. Gezarka süren Iranyň arasyndaky geçen uruşda da
Hut ayının şu gün kuğununa şeyli ağır harakat bolup geçipdi. Bölünün türülür, yıkıran öylürüm bolupdy. Dozanın derdinden gömülen adamlar ağlaşan çopanlar bolupdy. Ýöne ol garawymyň üstüne gelipdi. Ol harakat türkmenleri de Eýranyň terwazlaryna deňdipdi. O näme-de bolsa tebigi belady. Olam edil şu gün Hut ayının 16-syna bolupdy diýmeden, ýa-da sırçyklaryň üstüne tüýşüp gelen harakat bilen hiç bir baglanyşy ýokdy. Geçen harakat bilen hiç baglanyşy ýokdy. Geçen harakatda näme diýseňem, ölen adam dökülen gan bolmandy. Bu gezek beýle bolmaz. Ölen adamym bolar, tysrap dökülen ganym bolar. Awunyň alkymyny duýdurman bagyr bilen tüýşüp gelen gaplan ýaly. Ýa-da diýilýän harakat adam alkymlap gelipdi. Ol Rızaul hanyň owanyň kastyny ýebiren 50 atlygy. Şol atlylar bilen sırçykly obasynyň arasynda bolaýsa bir ýa iki gol bardy. Hanyň atlylary şeýle golaýa girip aýak çekipdiler. 50 atlyň öňüne düşüp gelýän ýüzbaşy şu ýürüýüşiň manysyny maksadyny terwazlara ma'lum etdi. Şu depiýanyň aňyrtynda gollun açdyň. Soňky gol türkmen owasydyr. Özüm Kedarkazyň terkerdesi Ahalyň owasy. Şu ýerde onuň maşgaraty oguly ýaşaýar. Biziň maksadymyz şahlaryň şahatynyň nazar etinen uly hanymyzyň permany bilen Ahalyň ogulyny eltip bermeli. Kim şonu eltip berdi 100 tümen puly bar. Owanyň gorawyny ýahillip terwazdan bir sorady. Owanyň gorawy ýok. Owada diňe garry ursular, aýaly olan çoklar bar. Ýüzbaşynyň bu habaryny eşiten terwazlar uly galmagal turdular. Olaryň hemmesi birden gaýgyrlayan gargary ýalylar. Golyň içi duruşuna gaýgyrly bolup durdy. Siziň bilinmeýän ýoluňyz alamançylyk bolýar. Garata högüşdäl, gapyta iş. Bir terwazlar muň ýal hapat alaňçylyk üçin gelmänlik diýip terwazlaryň biri gaýgyrdy. Beýlekler onuň ýygyny götürdüler. Terwazlaryň galmagalynyň bäri-bärde ýuwaşamajogyny aňan ýüzbaşy ýüňe galyp elini götürdi. Ýuwaş. Terwazlaryň tezine tuw depiren ýar boldy. Meselenin suw sowluny döndü. Ýok ýigitler, balamançylyk däl, ýüzbaşy sözünde dowam etdi. Muňa söwüşde ýetir almak diýerler. Ýa-da uş gidip dur. Söwüşde? Kim bile söwüşde? Bir ýa-da kimiň garaşyny uruşmaly? Şo ýeli ýaragysy garry urtularyň denanyň ogluny çoklan garaşdynamy? Ve mertligem däl erkekligem. Türkmenler şahlaryň şahatynyň nazar etinen uly hanymyz Rızaul hanyň ogly Fahreddin Mürdäni ýetir aldylar. Biz Ahalyň ogulyny ýetir alsak Mürdäni halat etdigimiz bolar. Olar başa-baş çalışmak bolar. Türkmenler Mürdäni söwüşde ýetir aldylar. Benki namartlyk bolar. Beýle namartlyk edenden Türkmenler bilen mert söwüşip Mürdäniň saklanýan ýerine hüjüm edip, onu ýetirlikden halat eden gowy dälmi diýip ilki gyýdyran terwaz aýtdy. Bir perman. Şahalyň şahatynyň nazar etinen uly hanyň permany. Hani, permany ýerine ýetirmänem bir gör. Men senin kelläň kelip itiňi oklaryn. Oklayan bolsaň diýip terwaz atyň başyna urdy. Ol owa şu tarapda diýilen depe tarap at goýdy. Onuň ýerinden hiç kim kowmady. Terwaz saklandy ötdiler. Ol ýerine bir seretdi-de aňry gola tarap ýeňip bitdi. Ýüzbaşym terwazlar bu hakda ýetgeşik pikir etmediler. Olaryň oýuna gelen zat Ahalyň ogulyny öýde ýetir alyp 100 tümeniň eýesi boljakdyr diýip pikir etdiler. Ýüzbaşyň akmak diýip öňürdedi. Olar ýaragysy bolsa garry urtan bolsa seniň bir özüňe şahy berip goýbermediler. İtaran hanazy ýönlerirler. Börek göre giderler. Beýle katlylarym atynyň başyny ýangy terwazyň çykan depeden tarap ýöwürdiler. Ýöne ora gaçyryp gitmediler. Aty maýdanyna goýberdiler. Tewdegäriň üçüne ýygynan owa adamlary aýyr otyrdylar. Olar goşawuşlaryny ýokary göterip aýat okuyan Ayatullah Eşanyň "Amin" diýen garaşýadylar. Şu mahalam geçen gezek garatadyň öňünden gelen gyzgyn şemali alyp depeden bir atlyny. Adamlar oňa ilki gara mergen riýady onuň ýigitlerini bir ötdiler. Ýöne gören gedýän atlynyň gyýkylygy tozanyndan uludy. Onuň ýarym parsy, ýarym türkmençe sözlerini adamlar oňa düşünmedi, gyýkylygy zähirleri ýarly geldi. Ara tozan bolup gyýkylyklap gelýän atyny gün ýeten tewdegäriň hataryna dürdi. Öýüň gapdaryna atyň jylygyny çekdi. Adamlar onuň daşyny gurşap aldylar. Ýödüriň sagat ýeli bilen atyň jylygynyň ýapyşan iner golok onuň bilen sowuk kan galamlaşdy. Onuň beýdip ýeli ördüp ýörenini sowuk kanlyk bilen sorady. Men beýle haýdap gelmemiň sebäbi üstüňize ýagy gelýär. Ony ýeriniň ýagysy. Biz Rızaul hanyň atlylary 50 atly. Han Ahalyň ogulyny tutup getirmek tapşyrdy. Şonuň üçin şu owa ýerdi. Bu owa gelýän ýoly bile Hyradibe görkezdi. Şu 50 atlyň içinde Hyradibeň ödem barmy?
Yok, o yol görkezip oban alkımına getiren gitti. İnergolog atlynyň aşağı gelin depedine nazar aýlady. Sen näme olardan ülüp gasyp gaýtdyň? Men hanyň gurýan hilesinni, türkmenlere garşy uruşun daha unamok. Maňa Ala Ibrahim diýerler. Ahal men tanar, o meni görüpdi. Energolog çylygdan elini aýyrdy. Takkany sypap begüründiň dedi. Ol şady ahalyny eşdipdi. Ödem düýnüňi eşdipdi. Wagtda terkerdiýanyň pikiri gowdy. Eger şol Ala Ibrahim bolsa oňa inanmak bolardy. Süýüşip gelen ýagynyň ellatlygynyň garşydan şäri görmeli. Ilki bilen tarry gözle gizlemeli. Energolog Ardağul hanyň ogly Fakreddin Mürdiýanyň getir düşenini eşdipdi. Onun özünü görmedi o hakda ahalam yoluma anamaydypdy. Ardağul hana Salyr ogly bilen çalışmak üçin gerekdir. Ene şonuň şinem ilki bilen Salyr izlemeli, Garamergeniň ýygynyň adam ýermeli. Owa gödöwçilik etmeli 20 atlynyň Garamergeniň ýygyny düşüp düýünke gyzyl takra gidişidi. Batlylar sırçykly owasyna däller. Üç owa gödöwçilik edýärdi. Olar gyzyl takryňam, gawaklyňam gödöwçisi. Öten gece gyzyl takrda bolundurlar. Bir gece gawakly bolarlar. Sırçykla ora ýerte geler. Şoň üçin olary atly bermeli. Derew kömek gelsinler. Energolog oglunyň birine gaýgyrdy. Leppeýine agula asýanyp gelin ogluny iskentirnedi. Oglun temegini gallardy. Energolog bütün öňü şekişiň bilen ýumuş bitirip bilermi kän diýip işini gepletdi. Oglun onuň şu aýdanlaryny aňan ýaly soğuklapdyryn hiç bolun ok diýip özüne aklady. Gawaklyny gyzyl takır taparmyň? Tapar ineragy. Men ulaw bolar ýoň kelimi gelip görüpdim. Tapsaň ilki gawakla git. Ýok bolsara gyzyl takyra git. Garamergen tap üstümide ýaly şolanyna et. Atlylaryny alyp haýyr etmän kömek gelsin. Bolýa ineragy diýip oglun şodurun ýerinden ılgamakçy boldy. Dogry diýip Energolog onu taklady. Piýada gitme. Piýada gidip pasan barjak. Atly git. Ana gapyda men atym dur. Oglun ata tarap tuýduryp gitdi. Energolog owanyň üstüne ýagaban ýanyny. Aýal erkek diýmen, oglun şok diýmen her kim tapan ýaragyny alyp garaşmalygyny oglunyň birini zar çekdirdi. Her kim tapan ýaragyny alyp eten tögüdügäriň kataryna ýörünsün diýip zar çekýän oglanlar ulawaň 4 küzüne aýran çykdylar. Uzuny garkylygyny saal faralyp daňylyp syýryklaýarlar. Garrylar edil sil suwunyň o ýeri üşi alýşdylar. Gedarköş türkmenlerine garkylygy syýrga tarap öýde saklamaklyk enni görün ýagdaýdy. Kürt Almançylarynyň her işini owaryň dependen ýenýän wagtlar az bolmaýady. Uruş wagtynda hasym beter. Energolog ýaly ýaşullaryň sargap ýöründädi. İçerik bir syýryň bir kesegüýüniň gerek bolşy ýaly ýaragam bir urdatlaryň biridi. Olanlar owa jar çeki urandan uzuna pıçak garkylyk daňylan udyň galma taýakly syýryklaýarlar. Owada garan garrylar terseleriň ýagynyň ýoň ýanyna sürlenýär ýaly sürlenýärdiler. Topor bolup ýeten tögüdügäriň öýüniň tögürüni ýanýardylar. Gaýra kataryň aýallaryň ýoňun çekip gelýän Aksultan eze ýelnäk syýryň garkylykly tarapyny ýokary edip onu hasa deren bulup belýärdi. Ýöne hasaly kemperler ýalymytdyrlap ýürümän göwresi näçe garry görünýärdi ýürüşi dogumludy. Ol ýelnäk syýry käýerde bir ýere tünjüp gelýärdi. Oglunyň aýralyk onu lagşadan bolsa, tüňü daýy adam burundan gatyr ýan beräýmändir. Häzir öýün hasam dogumly görünjek bolup çalyşýardy. Ýaşy uşlary görelli bolup, olaň göwünni göterip goltdy bermelem Aksultan ejedi. Oglunyň aýry düşeli bäri. Aksultan ejeň ýüregine Kürtleri bolan gadap bady. Ol milleti Kürt bolsa, özüniň düşmany ganalgyly hasap edýärdi. Kürt diýumul bütün Eýranna diýärdi. Lurustanmy, Kürtdi. Hormadgandanmy, Parsmy, Bulusmy, hemme oň üçin Kürtdi. Hemmesi oň düşmanydy. Dağdan ileride bolsa oň üçin farky ýokdy. Ol alamana gidýänlerden haýsam bolsa, bir Kürtü satyn alyp öldürmegem ýürünýärdi. Ýöne Aksultan ejani bir ýetinden däýenlerin Energolog boldy. Senin satın alıp öldüreceğin bir garibin şahısıdır. Olaram edil senin oğlun ýaly ýetir düşeniň biridir. Onu öldüründen ýetir alıp gelin adamyny öldürüň oğudur. Şey isten arın gowy ýerine düşer diýip Energolog oňa basaryp bolupdy. Energolog dogry aýdýar. Öldürjek bolsaň Almançylyga gidýänleri, ýetir getirýänleri öldürmelip Aksultan eze öýdýanyny pişirdatdy. Oğlunyň arynyň alynmanlygyna ýanyp ýören Aksultan eze ýagy özü üçin gelýäni aldy. Biýagyny ol dilega etmänni. Owa solulsa,
Ağzı känne harapçylygyň boljakdygy şüphe. Bir tarapdan gelen şu gelýän düşmany begin menim durun okdy. Oğlunyň ağrını yerine salmak üçin amatly pursatdy. Bu gelýän ýagyny Sultan Ejanyň nalatyny, uýunly gizeleri sirim etmän dökülen göz ýaşlaryny, gapyny yer tıkırdasy, oğlum gelýdim ka diýip togutyp duran, oğluny görmän näme bolup, yer termän pursatlaryna halis döýmedik taňryň öýdi berenler. Bu gedek Sultan Eje ağrını yerine saljak bolup ýerinden gelenneder. Iň gulmanyny kürtleriň biriniň böwründen garkalyp dünjer. Eger şonu etmän ölse, göz açyk gider. Sörsükli gol aralaryň gorjurun hini ýaly. Aýallar eýlekdi beýlekdi. Gyňaşlaryny oklaw ýalyp onuň attalýadylar. Öýde ýatan adam ýokdy. Hem biri daşardydy. Sallansykda ýatan sağalarym arap çykypdylar. Ýelin aýdaly märeke goluň ortasyna tegelenip durdy. Sağalar ogluny sokdular. Ulug ýyllar ýelin aýdaly tegelen märekeň ortasyndadyr. Iner golag aýtmyşlar oňa sığır goranyşy diýerler. Sığır sığıra möjek duşda da, gaplan duşda da edip biljek zady ýok. Sığır sığır şeýlip tegelenip dururdy. Şahlaryny ýugurip dururlar. Göleleri şol tegelenip duran sürüniň ortasyndadyr. Ýagy çyrçykly owanyň adamlaryny ulak garaşdyrmady. Atlaryny üpürdüp tepeden ýendiler. Olaryň gelişi gatyp atlady. Öňlerinden sıkılmajagyna haýt diýilmejegine, gollaryna kakylmajagyna anamlar gaty güýçli urarçymeli. Uzyna garkalyk taňlan syryklar ýoňu dodup, tegelen tutulan märekeniň alkymyna gelip atbaşyny çekdiler. Märeke nazar salyp berejän geňdäligini, tesiri inesize gerek saga diýip saldyry berip goýbermejekdiklaryny aňan ýüzbaşy hol beýrede duran Ali Ibrahim gördü. Ali Ibrahim şo golly ýalňy at kerakly adamdy. Ýüzbaşy oňa goýberdi. Sen owa habar bermägen ekeniň o döňü karamzady diýdi. Sen bir aýallar bilen garry urtular bilen ogluny şoklarla uruşmak bilen ekeniň o külle İranyň batyr ýigidi diýip Ali Ibrahim ondan söz alyp galmady. Ol soň sözler aýdanda aýratynam 20 süret kengirigini gördi. Ali Ibrahim ony külle İranyň batyr ýigidi diýip ýaňsylamak ýöne ýerden näli. Ardaul hanyň iň goýgören ýüzbaşlarynyň biridi. Oňa bu at Malendaranyny şahlaryň şahatynyň garşysyna baş götürenleri amana getirmek uğruna akýaşdy. Ardaul hanyň öýüdi beripdi. Ol yarazy ilatyň garşysyna iň gadaply jeda şäherine ulanyp şu ady ýetipdi. Onuň bad ýürüti permanly dakylmandy. Onu şu mahalky Malendaran goşunlarynyň ferkerleri Ardaul han ähli serwatlaryň öňünde aýdypdy. Şahanyň permany bilen onun ýaly hormatly atlaryň deregini tutýan diňe terpaýdy. Eden hyzmat üçin ýapylan terpaý. Ýolbaşynyň şol adyny ilkilkileri hasam köp dile solap, göwün ýetmelik bilen aýtalardylar. Ýolbaşy özgeleriň 20 bilen şeňirigini ýygyrmasyny görüpçilik diýip hatap edýärdi. Uly herkerler beýle atlary her kime dakyp ýörmeýärler. Ýa-da Ali Ibrahim'im şeňirik ýygyrmasyny şo görüpligin dowam diýip hatap etdi. Ol Ali Ibrahim'e tarap gylyzyny dodup, "Totaň oly togulun" diýip terwadary haýkyrdy. Ali Ibrahim gylyzyny ýokaryp göterdi. "Sen ýödüň gel külli İranyň batyr ýigidi. Men seniň bilen başa-başda goşşu. Dönüp bilen başa-başda goşulmaýa. Düşman bilen başa-başda goşulýanlar. Alyňa gelen ýaragan tutuňy daňyň." "Ha, batyr ýigit. Sen aslynda şo ady aýallary, sağaly garrylary gylyçdan geçirip alypdyň. Kendiňi ýaragysyz adama batyrdyň. Gara görjek ýerinde bay bahana tapardyň. Beýdiňden agitde başyňa eniň şarly bilen uýan perenjitini ýapyn. Tutuň ony näme dursuňuz?" diýip ýüzbaşyny körlerine azgaryldy. "Geliň. Kim sağa suwatyn ýetim oýuryny ite gelibersin." 3 tane terwat oň üstüne abany bolady. Ali Ibrahim'a iner golok gaçyp gitmegi. Birlenmek ýa-da owa adamlarynyň biri ýal atdan düşüp köpüň arasynda töweşmegi näpdi. Ali Ibrahim o atlardan boyun toglatdy. "Men aýalym däl sagada. Men terwat. Terwat ýalym töweşürün" diýip ol sürtgedi gaýtdy. Ali Ibrahim daşyna geçen 3 terwat bilen gylyçlaşyp başlady. Ol gaça töweş edýärdi. 2 terwada birden hüjüm etmäge beren okdy. Olara daşyny gabat myjyp bolup gaçalaklaýardy. Ol birden ýödüne gylyjy halan terwadyň gylyjyny batly kakyp goýberdi. Terwadyň gylyjy elinden alyp gitdi. Şopurdat Ali Ibrahim beýleki ordowmap geliniň egine gylyjy kakdy. Onuň kelle sallanıp atdan agdy. Ene 3-nji terwadyň gylyjy oň magnaýyny öpdi. Şeýdip Ali Ibrahim garawmyň zümmeşinde sırçykly owdy göpat boldy. Şahirleriň birgüt bolup dogulsa da birgütler. Hemme birgüt bolup ölmeýär diýen dany sözleri bar. Ýöne ony Ali Ibrahim hakda aýtmarsyn.
iner guru aýtmyşlan Ali Ibrahim birgut bolup doğullum, birgut bolup ölmegem başardy. Anha şo hemme birgüdüň başarmaýanlady. Ali Ibrahim bilen belirlenen terwadlaryň ýüzbaşy tegerin turan, bütün töweregiň naýda bolup duran mereka öldürni. Adamlar, siziň bilen işimiz ýok. Bize şu obadan adam gerek. Akalyň ogly. Şonu beriň biz gitjek. Eger ogul yerine zakkul versek näde ýa diýip Ak Sultan garrygy girdi. Onu gyrgynçylyk bolar, harapçylyk bolar. Şol ogluny alman şu atlylar ýygyna dolanmaz. Şol ogluny alybam şu atlylar ýygyna dolanmaz. Artık maskan ýokmekluk näme gerek? Gurban näme gerek? Ozalam şu dünýäniň gurbany gitdel. Beýleň saply ortaň gelini ýygyny ýyl bolmanka gümüň şekde gepli kotlap durmady. Merekeniň duruşy ören bekdi. Näme de bolsa mundar gatmaly. Ýüzbaşy hüjüm etmäge ferman berdi. Atlylar ýuwaş-ýuwaşdan ýöňümde wurdular. Ýöne gürün 3 adamy gelip saklandylar. Indi ýöňe süýüşdigiň syrgy bersinleriniň gyrkylyklar atlyň döşünden ýeriljekdi. Mereken nädip böljegiň bilmän duran ýüzbaşy öýlere gowatlaň diýip elini öýlere tarap ulatdy. Terwadlar öýlere tarap iňdiler. Sen öý otlarmyň? Ýeşekden emele gelen kürt. Şoluň näme dursun diýip Ak Sultan ejagy girdi. Çok ýykylyp bilenem ýoňukturuldy. Garrabay şopanyň bölüp suwy berýän goýun türsi ýaly aýallaryň bir topary Ak Sultan ejagynyň ýygyna düşüp ýoňa topuldylar. Goledy duran atlylar atyň başyny ýögürüp ýokçaň götürdüler. Ýanyp duran öýe tarap topuldylar. Öýe otlaryň atlylaryň biri atyny minip gaçmagy ýetişmedi. Galazyny syrmagady. Ak Sultanyň elindäki syrgy berkiden gyrkylyk içinden parran geçdi. Ak Sultan ýykylan terwadyň böwründen zordan gyrkylygy sogurup aldy. Ol ikinji terwady okturlyny ýygynyň gelen atlynyň galyzy ony ýere ýazdy. Igdir ustanyň gelini Halima onun ılgap ýanyna bardy. Ak Sultan ejagynyň başyny ýerine götürdi. Ak Sultan gözüni salajaşdy. Men onu öldürdüm oğlum. Aýda utçan. Men o kürtü öldürdüm. Arın köýünne allar köşük diýip pişirdi. Onun ýetinde de doğduklarynyň gymyllysyna da askyn diramat ýokdy. Owanyň arasy mahal ydanyny soğanly. Çağalaryň aýallaryň iýiniň düýrükdürjü agyzy, depe taşyny üýşürýän nalasy, ýürek kopdurjy gargysy owanyň duruşyna gaplap aldy. Bölünün sürü ýargul topor aýallar onuň oňukturlýadylar. Atlaryň tabardyan toýnoklaryny çäge tugurlýady. Itler atlaryň daşynda hasardaşyp çabjynşýadylar. Göwsüniň garkalyk çymen atlar ölmeden öňürti eýmen kişiňe ýadylar. Çabalanyp aýaklaryny kum sowurýadylar. Ondan munna ýan öýleriň gara töstözi demlegine dalaş edýärdi. Bir mahalky garadandyr gurudandyr ýürek bagyryny eredenip tarip edilýän sadagyň üstüne abaran howpy onuň ýöldüýüne okdy. Onu Halime görüp oňa kömek okturdy. Arman ýetişmedi. Halime baryp terwadyň böwrüni gyrkyly urýança tadap beýýäm gany ulyp ýatyrdy. Atdan agyl terwad Halimanyň naýdasyny öýdür alyp gitdi. Yaragyl galyn Halime ýykylyp ýatan sadagyň yaragyny ýerinden aljak görüp näýakdylady. Bir ýem jan birin sadagyň penjeleri syýry şeýle bir berkysýady ölün. Goýa onuň barmaklary syýryp bile bile bitenýärdi. Ine şu aljaryň gyryp Halimanyň iň soňky pursatlary boldy. Ýözleriň o diýen maksatlaryny ýetip bilmejegine gözleri ýeten ýüzbaşy terwadlaryň töwüşden çykardy. Olar ilki gep sırçyklynyň oýuna iýinin depeleriniň gerşinine sadryn şýal bolup jemlenmeden öňürdi. Köpçülükden üdüren 2 sagan atyň öňüne basdylar. Şeýdip salryň deregine 2 sagany eltäýmedi. Ýüzbaşynyň dagdada güýji ýetmedi. Depeýanyň gerşinde jemlenen terwadlar aňryk aşyp gitdiler. Şogun sırçykly, gabakly, gyzyl takır owanyň golum sürgünni kirşenine ulyady 4 madar artdy. Olar Ali Ibrahimyň, Sadabyň, Halimanyň, Ak Sultan ejagynyň madarlarydy. Ýöwliýäden 40 ýadymlyk daşlykda 3 madar peýda boldy. Olar aýallaryň eline garkylykdan ölen terwadlardy. Terwadlaryň hem dini musulman bolan üçin ýöwliýäde jaýlamak boljagyny Ayetullah İşan aýtdy da ýylgyn onu unamady. Köpçülük näme diýdi şonu edäýin? Ýylgynyň unanyny şeriat göterer diýip Ayetullah İşan aýtdy. Iner goluň pıçagy. Sırçyklygynyňky garkylykly höwüş ödgülere häbelede dursun. Ardaul hanım lerdana getirdi. Onu lerdana salynda töwüşde ölen terwadarym dälli aýallarym.
Onu lerdanı salıp, iki ayağını bir gonca sokundat, umydunun başa barmanlygy, garaşan dağdının çıkmanlygy. Ekiden 50 atlısından 46 atlı edip qaydan yüzbaşynyň berin gürlüğünü dinläp, onun şep durunu ähli güýjüne şarpyk salpdy. Yüzbaşynyň gözünden labart delip o çıkıpdy. Gatyryň döle haramzada küs boruş. Şunu saatlerin heleylen karşısını tögüşüp, heleysi de yok, it oğlu yenilip gelipdir. İşi bitirmekten geçen, qaytan buluşturup gelipdir. Yağmadak bulut yağlı, ulu dendeli turulup qaydıptır. Daman damzadan 2 tane sümüklü, qayta men namusun aslını koyuptur it oğlu. Arda uluhan edil kapada düşün, yaralı kaplan yağlıga oynuklu yağdı. Yer yenilin tan ettin, bir sümüklü güzük ne hemen gerek. Bir Türkmenler üçün dil uyunu gahırın. Hinni olar bilen men kaydilli gürleşeyin. Men yetkilileri kaydı almak barda ne hili, olar ne edip yüz tutoyun. Bir alamanısılık edip yerin kaltamanla gürleşem yok deyseler, neme cevap verirsin? Ayt neme derdin? Han ödünün zeyhun yağlı coğuşup, kaynap durun kakarın yüzbaşıdan ne edip çıkaracağını bilmeyen hırsını işledi. Adamsı yüküdün kududulan itin gözüne salımdış gözlerin töğrüğünü elekseri gayladı. Bırakmağın bulaştıran kelebini yüz akıllasıp bilme dilinne. Bir sağanın kuyağı oklan daşını çıkarma üçün on adam gerek deyip ol yerini salgap yine bıdıbıdıklap başladı. Birden yüzbaşının onu saklandı. Senin bir döküp baydan pokunu yumurlama üçün. Men seni jelladın eline tapşırmalı deyip kanadından çıkıp bayan gözlerini petir edip yüzbaşa eretti. Onun görün yüzbaşının imanı uçtu. Ol serpmeden kaydan yar olup Ardağul Han'ın ayak astını gürpüllep kayttı. Ona taraf emedekledi. Şahların şahsının nazar sinen ulu hanımız bir çemçe kanımız geç. Menin kul, senin kulun, men senin payınladın, jelladın, eline verme görü. Yer sermeyen yüzbaşının ağa atışıklı detine, Ardağul Han'ın fengiri kırıldı. Ol bolmazdıdan olup yanına akıraz kırıldı. Oları hanlara gelişmeyen kapat ödülörlün kıygını pürüktü. Neyme ağaç çuğdan yalıp doğursunlar, yakıdın da kelletini kesin. Onun yerini dargı tüylük salyanın kıyalıp beyşarp gitti. Yüzbaşı Ardağul Han'ın eğdiklayarını uzakladı, ağladı, yalvardı. 2 tane tervad onu Ardağul Han'ın eğdiklayarını ayırmak ekitme için tadı. Yüzbaşı eğdiklayarı şeyler uzaklap düğülün divaydar yallerli. Han da oradan gayra çekildi. Eğdiklayarın yüzbaşının mağlayını zaydar depti. Sondan son yüzbaşının ağıtam, kesem kıymırlıtam tappa yattı. Ol ya amanadın tapşırıptı, ya da özünün edipti. Onu süyrep ekidenlerini, onun ellerin gurusum şalkırlap yatırdı. Sondan son Ardağul Han köp vakitlap sağlarından çıkmadı. Sıkayta da gün yâli bir dünyanın adamı değerli yâlisini iplet diyordu. Ne münmaşıları, ne maslahattarları kabul etti. 3-4 günlep ne mi gurrun etse de öz ödülün etti. Şu günlerin birine Nogurdalı Han Şahrudi'nin düşen akbarını onun kulağına getirdi. Bu akbal bizim her hayifimde de garaşyan akbal olaymasa deyip Ardağul Han ağlaşılıp yeri giden tanası alıp of edip uludan demin aldı. Son kuatlarda göğünü sökkünlük konu hatan basmarlaptı. Olunlu içinin ayrını dökülüp boşan yanlığa dönüptü. Hanın ınımdar adamlarının haber vermeni göre şahların şahsının tögülüğündeki emellarları Şahrudi'nin ölümünü Ardağul Han'ın görüyen uğurlu. Emellarlarının şol münkürlüğünü tasdikleyen yeni bir zat vardı. İttihanının Şevket Han'ın saparı geldi. Ol köşkteki emellarların ağzını sırtları aktı. Şahların şahsını yerkine koyman onu halir yolunu sıkıryan nıtlakına yaptı. Ol küllü İran'ı portan bulunu kuva mengedittir. Onu durulamasın, merik ketelin yaylamak ehtimaller dip yaptır. Hatının sonunu, koşunu vuruştan sıkarıp İran'a, maşada gelmeyeni, heh dilinle meh diymeye tayyar olup durmağı atar kaptır. Yalın yıl oğlunun aladığını etmeyende Ardağul Han 2 odun arasında kalıptı. Şevket Han'ın dinini etse bir değil, etmedi 2 değil. Onun dağı arka dirəri yok. Şahların şahsını arka tutun bölümü. Onu sayılayan Ardağul Han'ın özler. Her bir hanın köşkte şahların şahsının emellarların arasında öz adamsı var. Kimi arka diremelliğini solur sayılayalar. Olursa hiç kim uduk han olmaz. Her ki bir hanın berkliği şu yerdeki öz adamsına bağlı da. Ardağul Han'ı şu öz adamsı Şevket Han bilen satın olsa, hanın onu ütgedip bilecek manı yok.
Onu ütgetsek bolsaň, deregin tapma diýeri daýarlar. Çöket ganyň sözüni ol ýere tap bilmez. Ol näme diýen bolsa, şonu berze eder. Ýöne şol atlardan öňürti mürdeli meseleni çözmeli. Şonu da haýır etmeli çözmeli. Ol şonu çözmän. Belli bir karary gelip biljekdir. Şonuň üçin türkmenleriň üstüne iýilşi bermek makul bildi. Tutulup getirilen şol iki saga bilen mürdäni alşar etmeli. Üstesine de pul baýlyk bermeli görün alşar etmeli. Eger olam başa barmasa, onda güýjü dayanacak bolmaly. Garan mürdäni şo gaba telpekli hanyň ýöne etmişlerin möjekleň elinden aljak bolmaly da ýol ýok. Kelebiniň ujuny gözläp, han öz sadyryna kenar oklunyň balyk ýaly şabalanýan, aýagy bişen pişik ýaly bir ýerde durup bilmeýän dowdan oklayan wagty ýadap gelen ahalyň saýyş oturuny wagtydy. Duşman bilen aralaryny bary ýogy, bir gol kesýän murdy. Ne şu gün meri onu kämunny bolýan kiçik çaknyşyklar harap etmeden. Goşunlar sap tutup hatar urup sögüşen okdular. Eýran tarapy türkmenler maru şahu zahalyny kömek alan toňlar inni küzümi şolar başlar diýip garaşýadylar. Türkmenler bolsa su ýetmez şirdirarly. Ferbarlar ulak ýatyp bilmezler. Ardaul han ýa bidiň üstüme hüjüme geçmeli bolýardy. Ferbarlar öz aralarına gyrlaşarlar diýip pikir edýärdiler. Sara ulunyň gulburynyň goşunlarynyň arasyny bolup olar gözlerini geçirip gelen ahal şäýrini sarkyryp iň soňky käseriniň keypini görüp oturan wagty ýylaman gapynyň ýeňsisini derip öýe girdi. Meniň terdarym, siziň ýanyňyza bir kurtun gözüni aňyp alyp gelýärler. Getirdiler bakary. Ýalar sükýan diýip, ol azyjykdan owurtlap hiňgenik bilen keypini görüp işşek şaýyny birden başyna çekdi. Ýerinden turup gapa tarap gönügünni salyr onuň ýöňürti ylgap gelip çykdy. Sarsyklyk bolan şol hasratly ýagdaýdan soň ölenler ýetenler ýerlän soň iner olak salyry öýde bilen alyp gaýdypdy. Onu wagda goýmak howpludy. Ol ahalyň maşgalatyna. Salyr bir ýerde gardy, olar ýene-de köwlenirler. Ýyzyda girimde duýdansa çolmaklary mümkin. Şoňa görä-de depegenen daşrak diýipdirler. Iň mowsy salyry alyp gideýin diýipdi. Ýyzy gelip olar birin öýme tapaýarym kalar. Tapar. Bir ýerde olan adamlar bardyr. Al Ibrahim aýtmadym näme biri Haradybek ýoly berip dolup alyp geldi diýip. Şeret Garamergeniň ýigitleriniň obadan giden wagtyny, ýok wagtyny aňtap gelişlerini. Ey mene Garamergeniň düdügdüne gatwyrnanyp baramok diýip halbek aýtdy. Oňa menem nanyp baramok. Ýöne tutulmadyk ogry däl diýenem bir nakıl bar. Garamergene ananmaýanlygymy düşünüm, salyr ýakşyk bolýanna diýip iner golok öz pikirini duýdurdy. Salyr iner gologyň ýabysyna artlaşyp, kakasynyň bolýan ýerine powşanyny guýa gelipdir. Onuň goly ýynyp gözüne ilk ýylen dat dorbede boldy. Dorbedeň gaýdyp gelen gakynna gürrüň eşdipdi. Ýöne şo gümmez gaýada aglap aýrlyşaly bäri onu görmänni. Ol meni oturan atynyň başyny çekenlerine de garaşman onuň syýrylyp ardaýaklarynyň ýanyna düşüpdi. Ölüm ýabynyň guýruk tarapyndan syýrylyp ardaýaklarynyň ýanyna düşüpdi. Ýabamen düşmekden täýel başlykdan adamyň etsegi işi, etmejegi işi. Ýabynyň ardaýagyna golylaşmaly däldigini sapyk suwar bolup bilmezmi? Ardyndan syýrylyp düşdüň. Her hili ýoşamalyny toýna gülen kakaýma ahmal ahyry. Ýagdan syýrylyp düşen salyr algap baryp dorbedeň goýunyny uzaklady. Ýüzüni onuň düýdüne oýkady. Gözlerini onuň maňlyna türtdi. Onuň ýalyny agyzy bilen gapap bedeň gözlerini seretdi. Soňra ol gapa açkan kakany ylgady. Ardaul hanyň pikiri mürdäniň deregine salyr penje salmak. Şonuň üçin salyr owada goýmak howply. Han atlylarynyň ýerde geçdi, ýene köw salaýmak ahmallyp iner golak bolan wakan jikmejik gurrun berdi. Ürün adamlar sanady. Al Ibrahimyň mertlik hakyny gurrun berdi. İmany hemra bolsun, ýatan er ýagty bolsun diýip akal pişirdi. Iner golak Garamergeniň atlylarynyň owa hiç şir kömek ýokdugyny bir derek hallan atyp ýörününi aýtdy. Ol eger owada Haradybek adamlary bar bolsa, Garamergenim şolaň biri bolmaly diýip akal öz mümkinligini ma'lum etdi. Garamergene owa ýagy şolan hakyny aýtmak giden oglan olar gabak kıllan tapdy. Garamergeniň bir ýerlerden ýaň gelip durşudy. Oğlunun ýagy sözü sözüne ol kän pitip aýdyp durmady. Sen ýagyny öz gözüň bilen gördüňmi? diýip ol oğlundan sorady. Ýok, ýöne bir atly kurt barap aýtdy. Ol üstüňe ýagy gelýär diýdi.
Bir yerlere yağın yerden düşsün. Bir yere gelecek yağı goşunun içinden gelmeli. Olar guştan ahir uçup geçer yarı deyip Garamergen öz diyeni tuttu. Ol guşoğunu söylüp özüne say verilmegini. Qaynap durun naharın batımlaq bişirmegini tavsırdı. Yigitler şula har iyidi uğrar. Koy iner goluk su vermen tamman çıkırmasın deyip Garamergen arkayınga salıp aytdı. Yalı sözlü habarını aytmağa giden uğrun sırsıkla giren soň Garamergenin bir sözlerinin bir damcı qanını damdırman boluşu yer edip iner goluk aytdı. Yağı giden soňam ipesli wagt geçen soň Garamergenin 20 atlafy atlary maýdalyna sürüp owa geldi. Ýagdaýa göz ýetirip giden atlary gözlemegiň deregine adamlardan sonra gidip güýmendiler. Aýalynyň güllü habaryny eşitip Garamergen oňa gynanyp durmady. "Garagaksyn, kese uýaly owadyň sene tokşaryp bermesin" diýip hemleli gürledi. Garamergeni bolan mümkinligini ahara gurrun beren iner goluk şo meseleni ýaşuldan maslahatyny aldy. Iner golugyň sözlerini dinleýän Atanur, "Ony etsän aýaly ölüpdir. Sen orta oňa mümkin bolýarsyň. Mümkinlik musulmançylyga sapsa zatdyr" diýdi. Ýagdaýy ölçerip dökeni ýaşullar Garamergeni ýüzbaşylykdan aýyrmalam diýip bilmediler, aýyrmaly diýerler. Bu meseleni söýmegi serkerden özüne goýdular. Ahal bolsa, hani nereň psikolýaka diýip o hakda karary gelmegini gijikdiripdi. Ondan ahalyň bar aradaky Garamergenni mesele däldi. Onun häzir gulugy ilerdedi. Ardagulu hanyň nähe hareket etjegini garaşýardy. Ýylemanyň bir kurty getirýärler diýen sözüni gen galyp durmady. Ol Ardagulu hanyň iýilçisidir. Mürdäniň töwleti etmäge gelenler diýip pikir etdi. Ahal kärimden asyly gamsyna ýeline ýetirip taşaryp çykanyny göz daňly kurty onuň gaşyna getirdiler. Kim näme diýen soraglaryny gulug amasanok, "Men serkerden ýanyny eltiň, ahalyň ýanyny eltiň" diýip aýagyny ýerep dur. Ahal gamsyny uşagyna ysyrıp, gözüniň daňy söýdilen kurty seretdi. Oňa salam berip baş egip, sereden kurt serwaz derligini ahalandy. Ol Ardagul hanyň emellarlaryny diňden okdy. "Size ahal gerek bolsa, anga men ahal. Siz ahal bolsaňyz men huşnaf koy, huşnaf pelwanam diýerler. Men Süleyman dağlarından geldim" diýip kurt özüniň kimdigini ma'lum etdi. "Meniň oglum size ýetir düşüpdir. Oňa Asmail koy diýerler, Asmail." Ahal huşnafyň ýüzüne şiňerlik seretdi. Hawa. Beşol huşnaf pelwan. Aholuny köp bilmän ozal Nişapurda Barat pelwanly göreş tonu görüpdi. "Oglum ýetirlikde" diýip maňa Barat pelwan habar etdi. Aňyrdan gelişime şoň ýanyna bardym. Olam siziň adyňyzy berdi-de, siziň ýanyňyzy ýerdi. Asmail koýun ýüzüne ahal bir tanış keşif görünýär ýatlady. Ene şo tanış keşif Huşnaýa pelwanyň keşif ekeni. Pelwanyň oglum özüne gatmyň eken. Siz ogluňyz üçin gelen bolsaňyz, ony işleýän wagtyňda ýakylap berersiňiz pelwan. Sag bol serkerdi. Meniň oglum gaýdyp ýeli ýaragly türkmeniň üstüne gelmez. Bigedegen güýç bilen alyp gaýtdylar. Bizim baýy uly bergimiz wady. Üzmäge gurumny satmady. Şu algysynyň deregine baý siziň bizim ýawymyz aljak boldy. Kurtuňam näme ýawsyny alsaň janyny diň. Baýy ogluma ýa bergini dörtüň, ýa da terbadygy giderdiň diýdi. Bilem şagary ýekläp oturun ýeke ýawyny berenden terbadygy giden gowy diýen karary geldik diýip Huşnaf pelwan öňüne goýulan şäýniň şaýyny käde haýallyk kulup ýaly. Uruş dowam etse 4-5 aý dowam etjek. Ölmän garsa baýy onuň algysyny üdüllük atay berdi. Huşnaf pelwan ýaly. Asmail ýaly garyplar bir ýawedinje golda görünýär şeýil ýagyrnyny bükmeli. Gollolu sağalar ýawedinlerine garaşyp ýörüp bilmeýär. Olar şuň iýmeli, geýmeli. Huşnaf pelwanyň durmuşy aman Firewşynyň durmuşyna gat salyndaşdy. Türkmenlerde de garyp maşgalany ekleýänler ýargony bolýar. Edil kurtlerde ýawyny ekleýişi ýaly. Bir wagt aman Firewşynyň gözdik oturan ýalyny diýýärdi, tas eline gitdi. Şo diýýär gitdi maşgalanyň başyna kıyamet, ahir zaman gerek däldi. Aman Firewşyny şo beladan halat eden ahal boldy. Huşnaf kurtun maşgalaryny halat eden Asmaýlyň dosty Halibegdi. Halibeg ýyller galtaman nähede. Huşnaf kurtum Asmaýlym galtaman näl, gahrman diýip hatap edýärdiler.
Ol galtymanda bilen baýyň gadabyndan telim gelip gorapdy. Halibek bolan bolsa yenidem uğrun tapıp gorardy. Asmaili urşa gitmekten haklardy, ýöne ol Süleyman daglarynyň gideydi. Uşnaf kurtun gurrunlaryny dinläp oturanlaryň biri. Munyň Halibek diýäni şol hal galtymyna däldir dedi. Şodur diýip ahalgy gyzyk jogap berip başyny atdy. Hal galtymyn Süleyman daglaryna bolan gurrunlarynyň ahala gurrun berdi. Asmailiň adyny tutmagy gurrun berdi. Pelwan ağa, sen oğlun yeterlikten boş. Özüňem türkmeniniň mihmany. Näçe gün bolar niýetiňiz, keýpiňiz kelläňizde. Hasan gider niýetiňizem sizi uğradorlar. Burzula seni uğradorlar. Halibek diýäniňiz şo ýerdedir diýip ahalaytdy. Sağ bolun terkerdi. Melek Tawus, sen öz bar gudratyňy jemläp, türkmeniniň şu ýüzüni urany, ýürek açyk terkerdesini öz ganatlaryň astyna saýaly. Ey sen hökmü güýçli Melek Tawus. Melek Tawus ýentödi. Ahal Ismail koýduny meşdipdi. Ýöňüň nämedini bilmeýärdi. Tawusyň guşdugyny, Melek diýmegem Hudaýdygyny, Taňry diýmekdigini düşünýärdi. Ýöne öýüň Hudaý nire Tawus nire. Ahal Tawus jennetiň guşumyş. Ýöne bir eden etmiş üçin jennetden kogulunmuş diýip eşdipdi. Tawusyň ýertäherler "Wai" diýip gıýgyrmasy bar. Şo şeýle bir gaty şeýle bir şirkin. Eşdeňde diýip asyň duýrugy. Riwayatleriň aýtmana görä, Tawus jennetden kogulunmuşmuş. Bir seher perişteleriň biri onuň kanatyny tutup, teki gat asmandagy jennetden aşağı zyňyp goýbermiş. Tawus şo ýerden "Wai" diýip uly gyýkyl gidip gaýdanmış. Her seherler Tawusyň şirkin ses bilen "Wai" diýip gıýgyrmasy şoň süýnmüş. Türkmenleriň Tawusy halamaýanyň sebäbi şomuş. Türkmenlerde Tawus guşa taklap ýörüne duşmak kıyınlar. Melek Tawusyň ady orta düşenden, iner golok gurrundaşynyň kimdigini tanady. Ol kürtleriň iň azyjyk, iň garyp taýpasyndan. Olara Yezid kürtler diýilýär. Olar Süleyman daglarynyň jülgelerini taşlaran guýlan töwereginde ýaşaýarlar. Olar Melgunyň sadyk gullary. Şo Melgunyň adyny Melek Tawus diýerler. Muhammed peýgamberiň taşyny ýerýän dille bolupdyr. Onuň adyny Mawiýe diýerler. Bir gün ol peýgamberiň taşyny ýeranyny Päkini onuň tenine degipdir. Peýgamberiň kellesinden gan çykypdyr. Peýgamber oňa "Mawiýe, sen uly günah etdiň. Endi senin öýüň nesil musulman dininden garşyna gider. Köp gan nöker" diýipdir. Mawiýe, "Beýle bolsa men öýlenmen, hergide öýlenmen" diýipdir. Ýöne ol sözüni uzak tutup bilmeýändir. Onu ýylan çakypdyr. Özüm erkeklik damarynyň çakypdyr. Atly tebipler, uly lukmanlar ýygnanyp, eger sen ýaşajak bolsaň hukman öýlenmelidirler. Mawiýanyň murda gaty ýaşasy gelýär. Ol 70 ýaşly garra öýlenipdir. Ertigi turup görseler, onuň kempir diýip öýleneni ýaşy gelin eken. Şeýdip şeytan onu hile urupdyr. Mawiýanyň ogly Yezidin keşbinde dünýä ýenipdir. Ol özüniň zeherli sözleri bilen köp adamyň dininden çykartdyr. Yezidler şol oglany öýlerini Hudaý edipdirler. Hudaýlarynyň hakyky adyny gizlemek üçin oňa Melek Tawus diýipdirler. Yezidleriň peýgamberine Şeyh ady diýerler. Şeyh ady Balbekli. Ol Balbek şäherinde ýaşapdyr. Şo ýerde onuň mazary bar diýerler. Balbek ir wagtlar Arabistanyň uly şäher bolan bolsa, häzir ol haraba ýügürlüp gidenmiş. Ol Allah Taala Gulhany ýere iňdirmeden öň bolupdyr. Şol şäheriň gudraty hakynda şeýle gurrun edýärler. Şo ýerde daşyň üstüne goýulan bütegi bir daş bar. Şol daş 25 gulos ýokary çykarylypdyr. Şol daş ýeriniň gozgamy üçin 40 000 adamyň güýji gerek. Şo daşy 25 gulos çykaran Melek Tawusmuşyn. Yezidleriň Hudaý diýip ýören Melek Tawusy. Melek Tawus hakyndaky bir riwayaty ahalyň boş mahaly iner golok oňa ýöretip gurrun berdi. Molla işan ýal takwa adamlaryň diýenini berja etsek bolsaň huşnaf koýuňam. Ismailiňam durun ýerlerini jandan aýmaly. Ýöne ahalyň iner gologum o hakda pikir etmedi. Olar kürtleriň şol uly peýalwan bilen duşup gurrundaş bolanlaryny ýödýänlerini monşy bolurlar. Meniň terdarym, sizin bir pursat da çykmaňyza garaşýarlar diýip, ýylaman oda soýunyp oturun ahalyň gulugyny pişirdap ýene aýtdy. Aga tezin çykyrman ýerinden turdy. Bugün kugun aýratyn sowukdy. Gaşyň ortasy. Gaşyň örküji döli way hasap edilýär.
Şonuň üçin iň sowuk günler deli waýyny bolayjak ýaly. Ýöne bilen sowuk syrgyp köplenç, hut aýyna gyş aýynyň gyşyň soňky aýyna galýar. Bir ýyl gyş düşeli bäri ýekeze gedek ýukuzyk gar ýagdy. Türkmenleriň it gary diýen gary. Olam gize ýagdy. Erteden gün ortany ýetip ýetmäni berdi. Käte bulut gararyp ýagyş ýagdy. Meýdanyň akrapda güýden otunyl ogunup mallar doýumly galdy. Hawa, sargolaryň goşy ýazyp aýdýan boldy. Şol maýyllyk bilen gyşyň soňky aýy hut aýy ortadan aldy. Käbir adamlar ýyly gowuran soň garaşy edýändir diýerler. Iner golok goýun bu hakda başga pikir dedi. Bu maýyllyk ýylynyň garaşygym däl, ýydem däl. Inne kelilan ýyly. Şonuň halyan pırlaklarydyr. Görersiňiz göli inne kelýa ha gurokçylyk bolar ýa-da gyş ölmän galan möhürmejekler besňäp ekin-nekiniň göýök söpüň işini görür. Ara bir belaha bolar diýip howaň bu gowuluny oňully ýörnokdy. Agar çäkmeniň bir syny guşagyna ýytyryp daşkan aharyň gaşyny ýolumanyň ýüzlüginden gelen nöker daýandy. Ol ýydynyň ýag gelýän ýalgysyn pürledi. Ýetirler garawl ýöldürip gaçypdyrlar. Olaryň ýydynyň ýeten ýoluman pysaklap öldüripdirler diýip habar getiren jigit meşigiň ýertygyndan jugurdap dökülýän suw ýaly jederdedi ölün aharyň zorduny düşündi. Ona öldüripdirler diýip ahar dähli ýalyny ýalyp gepledi. O ýigidin herbarlar Akçelgiden ulu güýç süle hüjüm edýän nyklarlarda habary aharyň gulugyna da ýilmedi. "Ýeleman, gitdik" diýip odurun ýerinden dowar bedegi tarap okturuldy. Akçelge bir gulga alyndy. Goluň ortasynda jigitlerin 3 million wady. Agal şol 3 million alkymdan barp ýetdi-de, atdan ýökdi. Dowar bedegiň ýöňüni eliniň tersi bilen eýeriň üstüne oklap goýberdi. Atdan möken Ýeleman hem terkerden gidemletdi. Ola köpsüriň ortasyna gözleri ýok ýal urduryp girdiler. Ýolumanyň kellesini uzagyna tutup turun ýigit ony ahale berip ýerinden turdy. Ahal ýolumanyň ýüzüni typady. Onuň sowuk maňlyndan ýemaý berdi. Ony ýemaý bilen gapdalyna çöken Ýelemana berdi. Ýeleman "Waý dogon" diýip onuň bagyryna bassy. Onuň şol "Waý dogon" tesinden gollar depeler sartyp giden ýaly boldy. Ýör goýuna galan ahalyň ýüzü şeýle bir hyrsızlandy. Ol gulugyny sysan giren pilýary tögülündäki ähli zatlary ýykan ýumran edýärjegi meňzeýärdi. Ýöne ol kymyldan okdy. Onuň tedemsken okdy. Onuň şeýle hyrsız ýangaklaryna göz ýaş düýmeleri syryp aşak gaýdýardy. Onuň eline ak buýnuzdan ulyn pysak berdiler. Pysagyň ýüzündäki jölgörler, tapynyň ýokaryndaky azyjyk usun ýer tanyşdy. Bu pysak ýolumanyň kakasy iner gulugyň pysagydy. Bu pysagy gaty köp adam tanaýardy. Bir mahal ýolbars elini şeýnänni iner awşy şu pysak bilen ýolbars öldürdi. Bugün bolsa şol pysak uzak ýyllar bäri iner awşynyň ýanyna aýrylman ýollaş bolan pysak onuň öz ogunyň ýagrynyny süpdi. Men muny düýünden bäri tapman ýördüm diýip iner golok basyk kesili görledi. Awşa bu pysak ýolbars bilen uruşanyna da gerek bolupdy. Sondan soň ol henidem hiç da ulunmady ýanyny götererdi. Ony öz ýanyny goýmazdy. Onuň bire-bir ýurlaşýardy. Ýerden ýylgy Fakhreddin Mürdäni onuň gaşyna getirdiler. "Pysak gürekem urdy" diýip ahalyň öýdündi. Onuň tesi ýoşady. Şu ýoş tetdi, uly howp bardy. Mürde zagırdap gürledi. "Ali aşrahy pysaklady, agaýy ahal." Pysagyny ýerden aldy. Mürdäniň ýüzi tügedi. Oňa ölüň renkin urdy. Bu ýeter etjek boldy. Ýöne ahalyň ýüzüne göz düşenden iman dipenden çykdy. Ony Hıradibe berdi. Garawul ýigidem Hıradibe şu pysak gürellerdi. Soňra bilen elimiziň, aýagymyzyň daňryň ýüplerini kesip, "Gaçyň, gönüş tarapy gaçyň. Inneki goluny açdaňa özüň tutur badyr. Şoňa halat eder" diýip elindäki pysagym Ali Aşrafa berdi. Bu wakanyň jikmejigini ahalam iner golagyň soň eşitdi. O waka şeýle bolupdy. Hıradibeň gaçyň diýip salyp beren tarapynda serbalar hüjüme geçipdiler. Ýekirler taklayan adamlaryň birinin düdügüsi şu tarapy, Akçelge tarap at salypdylar. Mürdäniň ýanyna Hıradibe duýdan peýda bolupdyr. Garawulyt onu tanadymy? Ha, o tanady. Tanamadyk bolsa beýdip pysak göre öldürlesi ýok. Garawul ýigit onuň ýamanlygy garaşmadyk bolar diýip Fakhreddin Mürda aýtdy. Hıradibe garawulyň tanaýanlygyndan,
Onun beýle zatlara garaşmaýanlygyny peýdalanyp, onu pysak bile duýlarynda gurup öldüripdir. Ýetirler boşadyp öýüdi gelişi haly çykyp gelipdir. Ýetirlerin gaçan neşden ýolaman, olaň ýerinden kup ýetipdir. Atyň aýagy bilen aýagyň deňmi? Galazyny tirip gelýän ýolamany görüp alaşrafi kılıpdyr. Ýykylyp ýatan gaçyň ýanyna baryp, ýolaman atyň başyny çekipdir. Böküp atdan düşüpdir. Galazynyň uzy bilen ýagyrlaryny düzürtüp, "Durun" diýip buýrupdyr. Olar ýerlerini turupdyrlar. Şu ýerde de bir purtot tapyp, Ali Aşraf pysak bilen ýolamanyň keberine urupdyr. Pysagyň soğur almagy ýetişmändir. Depýanyň gerşinde ýolamanyň ýigitleri görnüpdir. Bular görün Ali Aşrafy gaçmagy başlapdyr. Ýigitleriň biri galazyny terip depeden inipdir. Gaçyp barýan Ali Aşrafynyň ýerinden ýetip onu ýere ýadypdyr. Ali Aşrafynyň şol ýykylyşy bolupdyr. Onun sawalanmaga beýle dursun. Aýagyny kakmaga da maý bolmandyr. Şu ýykylyşyny amanadan tapşyrypdyr. Meniň ferdarym, ak şergide hüjüm edýän duşmanyň güýjem köp. Kömek soraýarlar diýip ýigitleriň biri aýtdy. Agal uwukdan oýunyny ýaly titginip gitdi. Ol gözlerini töwregine elek çelek aýlady. "Annan" diýip çetde durun ýigide tarap öwürlüdi. "Ýet. Gulburna aýt. Agranyň bäli gassyn. Ondan şöýerli batyra habar edin. Oýaly şogundy duşmana garaşyp ýatmasyn. Bu ýerdäki serwazlar ýaly güýjüni öten alsam akşelge çekipdir." Şey diýip ol dorbedegiň başyny akşelge tarap öwürdi. "Ýigitler, meniň ýüzüm bilen" diýip atyna gamsaldy. Bu goly üçin ýigitleriň köpüsi onuň ýygyna düşdi. Örünlüň meýdin ýygyna üçin tanry adam galdy. Şo galanlaryň biri Ýylemany. Ýylemanyň bir ýerde galmagy ähli ýigitleriň öňüne düşüp, galazyny parladyp barýan aharyň ygtyýarlygyny köpelipdi. Möjüge tarap padanaklaşyp ingen köpekler ýaly akşelge tarap okturunatdylar. Iki golyň arasyny bölüp duran depýanyň üstüne bir görünürlerdi. Aňryk aşyp gitdiler. "Ya Allah! Ya Ali" diýen teslerden, galaşlaryň şakyrdygynyň atlaryň burundan çykkan parladan, "Orsap" diýen gıykylykdan ýaňa akşelgiň işi duruşy bilen dendeledi. Öz ketini eşitip bolanokdy. "Ya Ali! Ya Ali" diýip serwazlaryň gıykylygy gelýärdi. Olaryň güýjü üstündi, sany köpdi. Olar güýç bilen öňünde Türkmenler gaça uruş edýärdiler. Barha ýere çekilip berýärdiler birdenem. "Ya Allah! Ya Allah" diýen tesler artyp başlady. Bölük suw goýberlerini sürmali ýaly, aşyrym gelen atlylar aşağı inip okturlýardylar. Olar gulburunyň şöýerli batyryň gelip ýetişen atlylardy. Elki tüýkürden ýere damdyrman, doňdurjak suw kowa gylışlaryň şakyrdygynyň, atlaryň ararlygyndan, nagry çekýän ýigitleriň, walaýlaşýan terwazlaryň deminden miýsyal gylypdy. Edil beýleki ýigitler ýaly ahalam onuň at salýady. Gylyjyny parladyp keýpden çykdy. Uruş udagy çekdi. Şol burjuluda bolan bir gerekli tögüş adap etmeden uruş başlary ýaly iň agyr tögüş akşelgide boldy. Ondan oňa at salyp ýören, ör suw bolup derlen ahalyň badyna birden bada gatyryny ýaly boldy. Birden onuň öňüne Ýyleman geçdi. Ol dorbedegiň jylawyna ýapyşyp, "Meniň terdarym, tögüşe gatyrylmaň. Terwazlara täze kömek geldi. Olar güýje ýadydy." Uruşyň arasyndan sowurylyp beren teresken ahal tögüş meýdanyny ýynlady. Akşelgiň o başyny nakyp beren tepýanyň üstüne Ardaulhan uruşyň gidişini tynlap durdy. "Ýyleman, Tarulyň üstüne. Oý olam ýüzüni bäri ýugursun. Ayak çek." O tepeden ýerine atdylar näme diýip, ahal ileriki gerişe gylyjyny tutdy. O henidim gylyjyny gyýyna salman ýerine taklap durdy. "O şaşkyn terdaryň atdylar" diýip Ýyleman aýtdy. "Şaşkyn terdar. Şaşkın keýs maru şahu jahanyň kömek eren ýigitleriň müňbaşly terkerdetdi. "Bolýa bar, Tarulyň öz meňe ýanyma geldin." "Leppey meniň terdarym" diýip Ýyleman atyna gamsaldy. Ýyleman giden dessine 4-5 tane ýigit ahalyň ýanyna peýda boldy. Bular gerek ýerine oňa ýollamak üçin belini saparlardy. Ahal gulburna aýdyň, onuň çep tarapy ýere çekilýär. Şu ýerden habardar bolsunlar. Ardaulhanyň tek abbaq razyň müňdüň uruşa goýbernek. Şu ýerden bir ksan ýüzlü goýberaymy ahmallyp, ýigitlerin hiç birini adym tutman aýtdy. Ýönümiň maşynyň aty turun soň, ýigitlerin haýsynyň nire gitmeligi bellidi. "Leppey meniň terdarym" diýip ýaş ýigit atylyp atynyň başyna öwürdi. Ýyleman bilen 3-4 matlynydan türkäp gelen Sarulun atalyň gaşyna häzir boldy. "Ýene 200 atlyny şaşkyn terdaryň sag tarapyna tögüjedal. Görýärmi Ardaulhanyň şu tarapdan omdaýyşyny" diýip ahal ýerine öňüne tutdy.
Oňa atlylaryň nerden sögüşe girmeliligini görkezdi. Sarıulun öýüle gelenleriň birine "Gowşut, ýet garly käşiň düdürgi bilen, ýüzlügi bilen Durhalyň ýüzlügi şep tarapdan. Eret hol, goşa tadan ýanyny sögüşe girsin" diýip atlany ýoly aldy. Gılıç degen gılıçlardan, gılıç degen kalkanlardan yıldırım çakkan ýaly sysyrap ot çykýardy. İki tarapdanam täze-täze güýçler sögüşe alýardylar. Ýadanlary sögüşden çykyrýardylar, onu dynç berýärdiler. Ahalyň öýden bir kerek sögüşe girdi. Ol Yrdaul han sögüşe çyksek bolýardy. Yrdaul han şodurun ýerini ütgän opdy. Meydana gidip durun sögüşe ol başy edýärdi. Ahal ýolumanyň ýüzlügini alyp, "Ho" diýipdi, sanjylyp durun Yrdaul hanyň üstüne depdi. Yrdaul hanyň tögürüni durunlar sögüşe girdiler. Ýöne daşynnak 3-4 san atly bilen Yrdaul han butnamany urdy. Ahalyň ýigitleri edil alkymna baranlaryna terwazlaryň täze güýje tögüşe girdi. Türkmenler ýyly şekil başladylar. Şopurtotda ýyleman gelip dowar bede uňçylaryny ýapyşdy. "Meniň ferdarym, siz tögüşe ýol başçylyk ediň. Sarıulyň müňlügi kömek soraýar." Yrdaul hanyň atlylary ýetaty güýjüni Sarıulyna tarap atypdylar. Sarıulyn özüniň iň soňky tapgyryny sögüşe alypdy. Şonda da terwazlar adamçy göhört ýardamak gelýärler. Gadaply uruş giýjelsen tamamlandy. İki tarapam ýyla çekilen soň yarasyz adamlar iki tarapdan göpat bolýanlary yaraly bolup meydanyna garynlar ýygnamaga gelişdiler. İki tarapyň gurwany azdeldi. Kedarkazyň aýallary tögüş bolan ýeriniň adyny soň-soňlar sögün isterin bolunlar. Dili şerebeli, hem şalka dilli aýallar ýaşygide, ýa-da bir uluny sögünlerini meýdiň akçeligide galdynyp sögürdiler. Iner golugyň pyşagynyň nädip Radibege düşendi. Radibegiň kimdigini biljek bolup akalyň adamlar jan etdiler. İşte görükdäki adamlaryň äletini Fahreddin Mürdäniň öňüne geçirdiler. Ýöne olaryň içinden "Anha Radibeg" diýip mürdi, hiç kim görkezmedi. Kimsine ýok diýdi, kimsine däldi, kimsine sessiz başyny ýakady. Serseklikde goýberin ýalňyzy üçin Garamergin 20 atlynyň ýüzbaşlaryny aýrylypdy. Olunny sögüş gidýän ýerde. Tögüşýän ýigitleriň huzurlyk işleri meşgully. Ýa-da suw meselesini alyp barýardy. Goýlary goýasyna saklap, olardan suw alyşygy, ýa-da şekilleri olunny göbüp ýok etmegi guramolly. Olýam özüniň bişinde de täwirlik goýberdi. 3-mi 4-mi goýy gömülmän duşmana galdyrypdy. Bu sözler ahalyň gulugyna ýetipdi. Ol Garamerginiň düdük adamdygyny anlamaýardy. Garamergin görünni Fahreddin Mürdäniň ýüri ütläp gitdi. Ýönül adamlaryň gözlerindäki şu Muhradibeg diýen soragyny ýok bu dällenäňde başyny ýakady. Onuň ýüzüni ütgändiň ahal onuň jikmejik sorak etdi. "Näme üçin Garamergin görüňde ýüzüňi ütgedi?" diýip Mürda ýüzlerini. Mürda bir sellemdimde soňra men onu görüpdim. Ol galtaman, ente kuruş ýokka ýetir düşüpdi diýdi. Mürdäniň bu jogaby ahalyň ýürügine jyňyp boldy. Egerde Mürda Anha Radibeg diýilýän şol mulliýan orda ahal belkinanmazdy. Garamergini kedarkaza han etmegi Yrdaul hanam. Şaalaryň şaty munar ýüdüne okdy. Şonuň üçin Mürdäniň soňky jogaby ahaly halysyndyrdy. 2 günläp edilen azap ahyrym ýerine düşmedi. Garaguly öldürüp ýetirler boşadynyň kimdigem. Energologyň pyşagynyň nädip oňa düşenem bilinmän syr bolup garly. Ýylyň ýüzi bahary. Yrdaul hanyň ýelçileri uzak ýegilinmän aňarty bir çaýnak çaý içer salymy içinde ýyllaryň dolanyp geldiler. Olaryň ýerine şeýle salp dolanmaklaryny hanyň tögürüne näkilerim. Emellarlarym gowul ýormadylar. Ýumuşak eden owlunyň ýegilenini dilediýän nakyl partlarda da bar, türkmenlerde de. Ýelçileriň kän ýegilinmän ýögürlüp gelenliklerini Yrdaul han duýmady. Ýelçiler ahal bilen gürleşmäge uğradylar ýary. Geçen şu bir tutam salym hanyň göwüne gaty ulak ýaldy. Köpürin dany uzuryň aýdýanysyny ulmagy çemeli. Olar gürleşseň, dünýede garaşmakdan kyndat ýokdur diýerler. Garaşýan mahalyna wagt gat hayal geçýär. Wagtyň geçişini gaçyp barýan bol keýge meňreden Lukman Hekim belki garaşyp görünýärdir. Ýogsa o wagtyň geçişini diňe bol keýgiň ýynnamlygy bilen näle pyştylyň ýüreýişinidir. Gursuň tüýrenişini demeň ederdi. Başga mahaldan galanda şeýal salt akyp geçýär. Eýleňe beýleň garamakan guşlugy günürtany öýläne barıp ýörün günüň garaşýan wagtyň aýagynyň degirmen naşahylan ýarlar. Şahirler günü sapıp baryan ak bidigi, usup baryan ak turuna meňde diýerler.
Olaryň şahirany meňdetmelerini dawam ýok. Garaşýan wagtyň birini şo bedegiň, şo ganatly durnanyň ýennamlygy Sygyryň ýüreşinden artykmaş däl. Sygyram şykkyk gelip hiç ýol almaz. Barmar ýerine wagty ýöle barmaz. Olaryň gysanyň bilen oň parkyna däldir. Güýjüň ýetdi göterip ýakda ýetin gelir. Ýelçiň dolanyp gelerine Arda Ulhan hynyk bilen garaşypdy. Gözüni ýoly dikip garaşypdy. Oturup karar ýetmedi. Garalar aýtmyşlaryň itaýagyny ýenýäli dowdan oklap garaşypdy. Adamlara azytyny pürküp tomduk ýaly gargynyp, alaja gören ýaly portap garaşypdy. Anyň göwnüne ýelçiler beýleki adamlaryň pikirleşleri ýaly salt däldi. Gerenin artyk haýal gelen ýaldylar. Ýelçiler ýetime gelen soň getirin habaryny gyýgyryp aýdaýdylar. Arda Ulhan kim gözük däldi. Olar welen gelen soňlarym eýle diýip beýle diýip ýaty urduň töweregini ýugurmedip durdular. Ýelçiler aharyň düýäniň dawalyny pilin, onu da teşne pilin zarta bolan hamyny, güne ýanan gydylbaş sargyna meňde şüýdüniň, möjüň kyar gylyp duran gözüniň guruguna diýdiler. Bu urda hanyň sabryny şu wasyrýady, gahryn getirýärdi. Seni ýelçilermi ýa-da gıybetkeş heleyler diýip han olary azmyryp çabjyny. Gıybatyňy heleleňe goýuňdy. Bitirin işiňiz barda gurun beriň. Olaryň bitirin işi Arda Ulhan begendirmedi. Fakhriddin Mürdäniň derine 2 tane ýetir oğluny, üstesine de altyn kümüş berjekdiň aýdanlaryny ahal diňlejegem bolmady. O diňe sırsykkylyn alyp goýdan sagalaryňyzy getiriň. Mürdäniň gurugyny soň edersidi. Ýelçiler oňa garşy çyksak boldular. Moğruş diýerler. Ýetirin hemmesi ýetirdir. Ulu bolly, kisi bolly, farky ýok. Arda Ulhana aýdym. Moğruş diýerler. Elinden kılıcını gasırıp yetir alınyandır. Kaltamançılık, alamançılık ýolun däldi diýip ahal tege utordum etdi. Ýelçiler ýene orada aýtsak boldular. Ýöne ahal diňlemek meslemedi. Men şu aýdamlarym aýdyşym ýaly edip Arda Ulhany ýetirim. Çağırryň tenine tiken sümse, şu tikeniň Mürdäniň tenine sümdi garap edäýdim. Arda Ulhan ýene de 2 wakat oldun oklap urdy. Elini terim gerek öz maňlaýyn urdy. Ak şekenni ağzyndan çykan tüstüdür ötdi. Hany beýle jogap gaýtarmak munyň özi ýa-kirmezlikdir. Porta türkmenler ýakasynyň gara ýalynyň oruna oklar, şondan gelenim hany dil getirýärler. Ürüsem gürleýärler. Ey Arda Ulhan, şaryň şahynyň nazary tiňen Ulhan, ölermiň ýetermiň, näme diýersiň muňa? Bir gede durmagy erk satmadyk, Arda Ulhanyň iski dünýäsine gowukturýardy. Otyrkini şatırdalyp gyran han dünýäniň şol otyrkiniň arasynda salyp şeppe şeýin aýdym diýärdi. Erketse dünýäni onuň dagy düdüden, aý günü bilen diýişleriň arasyna salyp patrak ugurdan ýaly ugurçok. Degirmeniň bogadyna öýrün diýäni ýaly ugurjak. Dünýäni äpet şaman oduna ugurjak, ýakyp ýandyryp küleşjek. Alman oňa güýjeten ok. Hanyň 2 aýagyny bir gonja tokýanda onu allym berdime halyanda diňe onuň ogulunyň Fakhriddin Mürdäniň ýetirligi däldi. Diňe Mürdäniň ýetirligi bolsa näçe aýdýan. YouTube Mirasym kanaly. Hanyň bogadynyň tutup demligini daralýan. Gözüni öwürdip barýanda sırçykkyllaky, ak çelgidäki ýeňliş boldy. Bese göçleriň ikidem Arda Ulhanyň peýdasyna oturmady. Be maskaraçylykly göçleri şalyň şahynyň eşitmegi mümkin. Bunu eşitmedik bolsa ertir eşiter. Bir yerde de köşk emellarlarynyň miskin tokur jantylar köpdür. Eýlerin dolanyp baranlyklary bardyklary şeýle bir gurrun ýaýradarlar görün. Şonu bilen ýalanyň terkediniň nerede duymaz, duyman galardyň. Olar o unjoklatlardan bu lokan dat ýatamagy goşarýarlar. Geçeden pil ýatamagy şeýle bir ýöktüdürler görün. Asyl suwuň akdygyna, süýdüň garadygyna öýdüň anan oturup berersiň. Gadim zamanna gıybetkeşlerden irin padşahyň biri ähli gıybetkeşiň dilini kesmek buyurupdyr. Muneşden akylly wezirleriň biri meniň hökümdarym. Dilini keseniň bilen bu gıybetkeşliň ýöňüne alyp bolmaz. Olar ýöl gıybetlerini dilsiz emederler. Gıybetkeşleriň ýöňüne aljak bolsaňyz, ilki bilen diňleýänleň gulugyny kesmelidir. Şo weziriň aýdýan dogry. Gıybetkeşler gıybet etmäge haklydyr näýselerdi.
akıllı adamların onu dinleme hakları yoktur. Ardaul Han ağdırıp döküp ahır Türkmenlerin üstüne täze ilçi vermek makul bildi. Şo ilçilerin ýanyna da Sırçıkkılın yetir alan oğlanları, hanın diline kıyıtkeden sağaları koşmağı yüründüydü. Ol, mürden nahiyeli saltırak almağın, batımırak kalak etmen gurrun edin deyip, ilçilere bir targadı. Hanın bir etki ilçilerini akal kabul etmedi. Olary Nur Ahmet Serdar kabul etti. Bu vakit akalam inergologum Sırçıkla ova gidipdiler. Yoğlamana gidip şo yerde girişenini uğuliyada zahil attılar. Olar yoğlamanın üstünü geçirip kaytmaksıdılar. İlçileri beýlek ýonkyýaly bir bärik goýbermän. Iki goşunyň arasyndaky golla takladylar. Birden Nur Ahmet Serdar bir jigidi bilen bardy. İlçilerin ýanyna sagılar taýak salym ýerden urlaryň şilik ýaly tüýdürip gaýtdylar. Nur Ahmet kaka salamu aleykum diýip, olar Nur Ahmet Serdaryň diýdiňi uzakladylar. Olar arkaýyn sagylga manyň toğraşýan çaldylar. İlçiler epetli daşlykda aýak çekdiler. Nur Ahmet Serdar bilen ýanynaky jigit ýetirlikden boşany ulanlar bilen soraw jogabyny uturup, depiýanyň gelşine garaşyp duranlaryň ýanyna ulanlaryndan soň ilçiler ýene-de ýoňa ýörediler. Nur Ahmet Serdaryň ýanynaky bilen ýoňaýdym dedi. Olar 3-4 ýadım goýlyga gelip saklandylar. Şahalaryň şahatynyň nazary diňen uly hanymy? Bile ýetir mürdäniň aladasyny etmegi, o hakda siz bilen gepleşip geçirmegini. Onadan olsa goğudat. Mürdäň zany hak gepli kök bir kim daha erkinligi. Onu erkinlige çykarmak üçin näme etmeli? Näse tölemellüňi aýtsaňa birem onu şahalaryň şahatynyň nazary diňen uly hanymyza ýetirdi. Mürdäni biziň satmak meýlimiz ýok. Ol söwüşde alynan ýetir. Alamançylykda alynan näl? Biz onu boşadırız ya da düşman hükümüne kılıçtan geçiririz. O satılmadan kulum edilmez. Mürdäniň ykbalyny çözmek üçin Ardaul Hanyň öýde gelsin. Biziň serkerdämiz öyle guruluşdun. Bir ýerde diňe mürdäniň däl, başga da çözülmeli guruluşylmaly mesele eken. Diýip Nur Ahmet Serdar, serdarlara muwafyk bolun sowukkanlyk, atuwduluk, agraslyk bir howluk man guruldy. Eger şahalaryň şahatynyň nazary diňen uly hanymy duşuşyk ýerine ýere bolmalysa biz oňa nähil jogap bermeli? Duşuşyk ýerimiz şu durun ýerimiz. Ertir gün guşluğa gal berende duşşarlar. Serkerleri iki şak duşmalydyrlar. Olaryň ýanyna adam bolmaly däldir. Her tarapdan bir adam diýanyň gerşine durup biler. Diýip Nur Ahmet Serdar ýaşullar toplarynyň gelen kararyny hanyň ilçilerine aýtdylar. İlçileriň habaryny eşiten Ardaul Han böwrün diňläp pikir abatdy. Gurrun ýeredi. Näme wagt? Näme ýagdaýda geçirmeli hakyna şertleri türkmen raýdýarlar. Bu bolsa ýeňleniňi dolu boyun almak diýmekdir. Ardaul Han ýeňlenini aňýady. Ýönen tek dolu boyun almak niýeti ýokdy. Soňky günleriň wakasy bir ýeňliş onuň boynuny goýupdy. Gepleşiklerin ýerde boljakdygyny, hasan näme ýagdaýda bolmalydygyny türkmenler kezdirýän bolsa, bu türkmenleriň ýeňişiniň ikrar edilmegidi. Han ony näler isläni okdy. Ýöne ol islemede şeýledi. Näme üçin gepleşiklerin şertini bir kefitlemeliler? Bu kowu türkmenler nähili berinligimizi duýmandyrs. Diýip pikir derýasyna garyp bolunarda Ardaul Hanyň udak wagtlap gözüne uýk gelmedi. Gözlerinden şiş kakran ýagyp ýatdy. Uklajak bolup oturdy ýaly eýletine beýletine agdaryldy. Gözüne tey uýk gelmedi. Erkelse de azıcık erkeliyadi. Derrewem oýanýady. Şol az wagtlyk amazgalan purtodum bir hili bulun muzur düýüşler görýärdi. Ardaul Han düýüşe sagylykdan merlanýady. O ýörüte düýüş ýörýän adamlaryň bardygyny. Ul adamlaryň görün düýüşlerini ýörüte gidip şolary ýordurýanlyklaryny telim gerek görüpdi. Ol meşhur Kowusnamanyň düýüş hakyna rawayatyny eşitipdi. Rawayatda aýdylyşyna görä, gadim zamanlarda bir padşah düýüş görülmüş. Düýüşinde onuň ähli diýişleri dökülýärmiş. Şa düýüş ýörýäni çagyrdyp onu ýordurupdyr. Şahym, senin ähli garyndaşlaryňy dölüp bir ýözüňiz galjak diýip düýüş ýörýän adam aýdypdyr. Muňa gahar gelen şah jellady çagyryp, şu haramdadaryň kellesini kesin
deyip düýş ýörýany görkezipdir. Soňra başga bir düýş ýörýany çağırdyp, oňa görün düýşini aýdypdyr. Düýşimde men ähli düýşim dökülýärmiş. Şonu ýorup ber deyip düýş ýörýän adama aýdyldypdyr. Ol adam, "Şahym, siz ähli garyndaşlaryňyzdan uzak ýaşajaksyňyz" diýipdir. Onun bu sözüne begenini şa düýş ýörýany terpa ýapypdyr, kän sowgut beripdir. Düýş ýörünlaryň ikisiniň maýdyany şo bir zatdy. Olaryň biri jelladyň aýpaltasynyň aşagyna düşdi. Beýlekse bolsa, sowgut terpa ýaldy. Kowsatı riwayeti şo bir zady telim hil beýan etmek. Telim hil düşündirmek bolur diýen manydy. Dilin gudruty hakyndaýdy. Türkmenleriň dil bela, diş kala diýen nakyly bar. Dil adamyny goraýandyr. Ýöne ony ulunmagy başarmalydyr. Şonu başarmasaň, Kowsatanyň riwayetde aýdyşýaly ölümedi, aýpaltanyň dara gazynyň astyna da alyp barýandyr. Şaherler dil öz pikirini içki duýgularyny beýan etmek üçin, daşyňa çykarmak üçin berilipdir diýdi. Gadim diplomatlaryň biri dil adamynyň öz içki sirlerini gizläp saklamak üçin berilendir diýipdir. Ýerde otursaň, şolaň aýdýanyň ikidem dogry. Türkmenleriň serkerdesi bilen etçek görüňini kellesini aýlap ýatşyny, Amazganyn han tiskinip goýandy. Ol düýşünde bir guş tutýar. Usup bilmän çökön ördek oýmy tuklap gaçýar. Han onu howlaýar. Uzaga gasyrmanym garba bolýar. Uzagyny göterip onuň boýunlaryny typalaýar. Şopurda ördek elinden dydap çykýar. Asmany göterilip gözden ýetýär. Bir görse, asmanyna gaýyp ýören ördek dälle gara şaýkel. Ol ýokarda hanyň üstüne gara küleg atylyp aýranýar. Birdenim agyny topulýan gyrgyýaly ganatlaryny düýüp hanyň üstüne gaýdy. Arda ol han sowuljak gaçşak bolýar. Gaçara sowulur ýeri ýok. Ol durun ýeri düz meýdan mykany öýdýär. Häzir ol äpet gaýanyň gerişinde dur. Gülep dögülüp gelýän şaýkelden sowuljak bolup aýagy typýar. Ol ýokardan kelemenläp gaýdy. Şoňa da ýeýmen stifkinip goýandy. Şo wagt ýeşik agasy çadyra kürdäp girip, şaýlaryň şahatynyň nazar tiňen ulu halymy, siz bir zat boldymy diýip sorady. Maňa iştat bolanok, diýip bir da ulhan adamny gürledi. Ýöne sen aýt, daň nädip atyp mı atmanmy? Atmadygan bolsa daň daşda däl, 3 ýyllyk dik depe galypdyr. Daň ýyllygy han ha dowaýta gerek diýip ulama aýtdy. Daňyň alkymy gelenni barady. Ýeşik agasynyň aýdan sözleri hanyň göwünü köşüşdirip bilmedi. Onun yankı ören düýşi oýunun soň ony haram gorkuzdy. Ýöne gorkmagam däl, lerdany saldy. Raul han gaýdyp uklamadı. Dolanyp uklajagam bolmady. Yankı ören düýşlerini ýatlap olary täzeden gözden geçirdi. Ol düýşünde tonguşuny oguluna ýordy. Birden ýetirlikden çykarýan diýip düşündi. Ýöne onuň soň uçup gitmesi näme? Bu bolsa ony ýene-de inkide saldy. Asmanna gara şaýkel. Ol ya şaýlaň şahy bolmaly, ya da Şöwket han bolmaly. Bolsa da şaýlaň şahy bolsa gerek. Han Şöwket hanyň garşyna gitmez. Ýapşaňda täze döwürýän zatdan ýapyşsyn. Köhne zatlar ýykylmak, çaşamak bilenler. Täze zatlar ýösmek, ýöňe gitmek, guruplanmak bilenler diýip atasy oň gulagyna çağırtdan guýýady. Şonuň aýdyşy şaýlaň şahy daňysy gowşan sal. Köp wagt wer zygyllap gelýän araba ýaly. Düýbi gorpatan diýwar ýalzat. Ol bugün bolmasa ýerçir ýykylar çagşar. Onun ýapyşmak, öz aýagyna palturmak bilendir. Şaý ýykylar. Onun diregine fiýawus şa bolar. Ýa-da fiýawusyň arkady güýçlü. Şöwket hanyň tarapdary eken. Eýranyň ýary şonuň tarapynda. İş zywazga gelenne. Onun tarapdary hasam köpeler. Ýok, Rıza ulu hanım Şöwket hanyň gaňaryşyna gaýtmaz. Hanlygyň elle saklajak bolsaň, aýpaltanyň aşagyna görünmejek bolsaň, terediýiniň Şöwketli tarapyna geçmeli. Şonda da durmaly. Şo pikirler kellesini aýlap, gören düýşlerini ýyrlap ýatan hanyň keýpi ýokdy, göwüni sökgünli. Onuň kalbyndaky ünjüni agraldýan dadyň birim düýşini urun dagydy. Dag ýöni dagam däldi, şar garady. Edil kömür ýaly. Özüni şol gara gaýanyň gerişinde görmegi, onuň aýagynyň taýyp ýykylmagy hanyň ysgynlandy. Ol düýşini gowulgy ýörüp bilmedi. Düýşünde görünen dag agyr hasratyň alamaty bolmaly.
Onu da şar garada. Hanın yüreği hoğladı. Ağzının sıkyan deminin qızgınını duydu. Ol düşogün üstüne dikelip oturdu. "Ulam Ali, şem yak," deyip kıygırdı. Lap edip yan şemin yağıtısını, ol yeginine giyyan haladını, başına giyyan toppozunu taptı. "Şağların şafırın nazartının ulu hanımız seni emmul ya, incelığınız yok," deyip Ulam Ali çekine soradı. "Zehir bol ya, bar say oynat," deyip hanın adgırıldı. Gıyınlanım, öd gıyınlanma. Ulam Ali onun atası yalı adamdı. Ol bütün ömrünü orada ulu hana hizmet edip geçirdi. Eger şu ulu goşunun içinde yekeci öpali adam var olsa, şol adam Ulam Ali'di. Han özünün zanını koruyan. Eger olsa, sadırın daşını saklap durun yüz attılan Ulam Ali'ni has ağıtvadı uğrayadı. Han olsa, onun şu hizmetlerin ahlasının hakkını sevgunuşlu gargış bilen tölep geldi. Arda ulu han, Ulam Ali adgırlanına gıyınanını. Yön ötün sorumudu. Hanlar ötün sorumayalar. Yu köyrüklük. Ötün sorumak hanlara mahsus değil. Yalvarma kayış etmekten yaldatlarım han din tözbilen bir yere hışmaya. Hanlara muvafık taat algırılmak, kâyemek, hükmetmek. Hüküm etmek, tütüm etmek, zınnana salmak. Han şu tözler kellesinin aylap yatışına fikri yuvaş-yuvaştan garışıp bitti. Ol ukladı. Özüm daňy gura ýerkildi. O ýerkilenine daň ýyldızının eýýäm dogun bolmagy mahmaldyr. Ol ýene tiskini goýundy. Ýene agyr düýüşler gördü. Beýle goýunyny gün dowjak üstünde. Raul Han çadyrdan çykdy. On sokly maýlläldi. Owanyň awusy bardy. Han ýegini ýapynjaly bolsa-da, onuň gennamy dikenek boldy. Onuň uksyny alyp bilmeýänligi mesemelimdi. Ol özüni argyn ýady duýýady. Gözüne gumdukan yağlı. Onun bedenleri kurşun yağlı. Gernirse gerneti geliyadi. Kelleti içine yerlüşün boş kayadi yağlı. Şol gulap durdu. İki terkerderin doğuşluğu Nur Ahmet Serdar'ın görkeden yerine buldu. Terkerderin ikidem, Beyik Tepe'nin gerişine bir vakti deni al çıktı. Attan nüsüp onun zılığını at tutarı verdiler. Galışlarını boyunlarını sıpırıp ayırdılar da, eğerin gaşını nasılar. Öldür piyada gola ýeňip uğradylar. Ardaul Han gola ýenmedinden öňürsi ýadygynyň gonjyna girdilen pysagyny elden barlap gördü. Gepleşiň düzgüni boýunça. Terkerleriň ýanyna hiç şir ýara bolmaly elde. Gepleşiň şol düzgünini bolup Ardaul Han ýanyna girdilen pysagy aldy. Ýöne gören ulany ahyryň zanyna kast etmek maksady bilen almandy. Eger ahyryň zanyna kast etse, ýök kellesiniň şo golun çykmagy ýetişmeýän kalynjakdygyny düşünýärdi. Denge hanın kellesel. Ondan bu golla köp kelle gaçmaly bolar. Ýefir oturun mürdäniň bolsa, şopurtutda kelle nararlar. Han o zatlar düşünýärdi. Onuň ogryn pysak götermegi öz janynyň gorkusynydy. Biýagday soňky wagtlarda Halis ýennige ýöwürlepdi. Ol galasynydy. Goşunyň arasynda da dilli uşuklaryň bolmagy ahmal. Öz janyna kas edilmegi mümkin diýip düşünýärdi. Ol şu düşünjesi bilenem hemişe ýanyp sakly edýärdi. Onun pysak götürýänini Ulam Ali iş gagasyndan başga bilýän adam ýokdy. Bir yerlerden ýada gören Ardaul Han aýagyny Ulam Ali ýady çykartdy. İş gagasy onuň ýadygyny çekip alanyna gyýyny teşekli ullukan pysak pat edip ýere gaçdy. Onu gören Ulam Ali'niň ýüzü aktan boldy. "Gorkma, o seň üçin." Ol peýärni ýerbede dugan adamlaryň sataşar ätiýadylar diýip Han sözünün üstüne yetirdi. Ýöne dilini bek bolgun. Ýazyrky pysagyny barlamagam, Hanyň şol ellin vermejek bolýan ätiýadynyň dowamydy. Ol sagylykdan alagaraganyň häsiýetini terbiýelen adamdy. Riwayatyň gürrün görmegine görä alagarga öz sagatyny adamlar egillik gaçkyn. Olar saňa zaňma üçin daşýak ketek aljakdyr diýip sarganmyş. Sagatyny eger daş onuň goltuğunda bolsun edýänini sorapdyr. Ardaul Hanım şu alagarganyň sagaty ýaly her adamyň goltuğunda öz kassyny gizlenen daşy görýärdi. Özüni gaty ätiýaşlaryp barmagy çalyşýardy. Iki terkerde bir-biriniň 3 adymlyk golyna girip ýüreýdi boldy. Olar iki düşman näle, iki dost ýaly. Köýne tanyşlar ýaly ýelleşip görüşdiler.
Oturun diýip Ardağulhan kişiňrek bir tümmük yer görkezip mürahat etdi. Onun ilki bolup söz atmagy, özüni erkin hojaýynlar ýaly görkezmek üçin. Garşylykly depereň üstünde gadarlaşyp duran attorlar olaryň her bir hereketini, her bir gymyllysyny saptyrman fiýnap durdular. Ahal serkerdi. Ahal serkerdi diýseler, gör sen näme adam ekeniň diýip Ardağulhan ýene-de lagatdy. Ahal oňa näme diýjegini bilmedi. Ol diňe näme adam eken diýip soragyň nadaryny hana tarap ýördi. Ahal serkerdi diýseler, mene ýetgüsi adam görmekçi. Sen ahir ýöneköy Şuur ýan türkmenleriň biri ýaly. Esýenler Dülkarnaýynyň şahy bar diýseler, şoňa inanyp bermezler. Olam şadan real adamdyr. Gürrüň ilki başda ýetir mürde hakda etdi. Ardağulhan oğlunyň sagryny horady. Şeýdem mürde hakda gürrüň dowam etdi. Onu ýetir saklamakdan fize düşýän zat ýok. Iň gowsy alalasy geleli. Men näme tölemeli bolsa töläýin diýip Ardağulhan aýtdy. Eger mürde baha beriljek bolsa onu tölemek kynlaşar. Oňa sırçykly bolsanak wakanam, ak şelgidäki tupanam ýene-ýene goşmaly bolar. Sırçykly bolsun günäkär ýüzbaşy öz jeratyny çekdi. Ýüzbaşy permany ýerine ýetirýär. Diýip agal öz ýüregine kitugyn orta atyp gurrun dowam etdi. Egerse-de mürdäniň bagasy gerek bolsa, goşuňyz dagdan lirik geçiriň. Soňa seni mürde boşadylmaz. Eger biz urşy şu günden beýlek beýletsek, men aýtdym. Goşun dagdan lirik geçsin. Şondan soň mürdäni gümmüz gaýdalarsyňyz. Soňa seni ýylaýagy daňyl ýatmalymy? Dagy näme? Senin maşatdaky ýaly daşdyrnanlaryň menne ýok. İki derkerdi. Uruşy ýatyrmak hakyna karar berkitdi. Olar gözülüm az gan dökülmeýändigini, bidalaryň az şekilmeýändigini, berlin gurbanlaryň az bolmandygyny gurrun etdiler. Olar gownukly ýerli uruş hereketlerini supurdatdan başlap ýatyrmaly diýen karara geldiler. Eýranyň goşunlarynyň ýyda durulmagy üçin çaşkyn terdaryň ýigitlerini, beýleki ýigitler ýolun aýyrmaly diýen netije geldiler. Gepleşiň ýetagy gurrun edilip, alalaşa gelineniň soňy terkerdeler turup gidibermediler. Gaýdyp iki terkerde duşarmy, duşmazmy kim bilýär. Şonuň üçin olar gepleşiň ýerden mitay gurrun ýadyrdylar. Ardağuly türkmenleriň Eýrana raýat bolmak hakynda gurrun gozgap, ahalyň taryny hakyp görmek, onuň näde illi zaryňlaýany bilmek istedi. Eger raýat bolsaňyz, tölemeli salgydyňyzy tölersiňiz, wessalam. Rahat ýaşarsyňyz, tizi daşky düşmanlardan Eýran goşunlary gorar. Bizi gorap goraman Eýranyň özünün başga zar berip durany ýok. Hiwanyň goşunlary meýalişini sapyp gidip dur. Öz içiňizde bolup duran saklaşyklar azmy? O saklaşyklar Eýrana raýat bolsaňam bolar, bolmasaňam bolar. Eýdem şeýle saklaşyklar Eýranyň öz içinde azmy? Diýip ahal aýtdy. Eýranyň lur taýpasy bilen buluşlaryň arasynda gan saklaşyk şu ýylyň başynda bolupdy. Olar ýaraşdyrmak üçin baran goşunyň näme öterini işi boldy. Boyun egmedik buluşlaryň 3 mi 4 mi obasyny otladylar. Lurlardanam şonçarak oban ýok etdiler. Gör, näçe adam kılıçdan geçerli. Eger Eýrana raýat bolsaňyz siz Kehar Kazakhan bolarsyňyz diýip Ardağulhan gabyny galdyryp etdi. Bu habar eşiten ahal gozgunar, üýtgär etdi. Dünýäde han bolmakdan gaçýan adam ma diýsen, kim bilen tada han, onu da Ardağulhandan mı? Ol hanlyk bagtdyr. Bagtdan hiç kim gaçyp bilmez. Ýöňünde ýatan bir bölek tyllany görmejek adam ýokdur diýip düşünýärdi. Şoň üçin ol ahla gabyny galdyryp etdi. Eger Eýrana raýat bolansa, Kesar Kazyň hany olar bellenen ýalyla diýip ahal kinaýa bilen gülümsüredi. Hyradiýe diýmeýäňmi diýip Ardağulhan sözüniň arasynda ýyny berdi. Ahalyň ýüzüne dikanna etdi. Ol bir eşegi bolsa galtaman, onuň han bolmaz.
Men İran'ın hayha şahirinin diýenine bilemok görünýöni han bolmagy üçin ýeşe uğurdy bolmaly. Han galtamanyň kanuny gata edýän göwnüşidir diýen okan adamlardan eşitdim. Ol ömür boyu han bolup bilmeýän işiniň ýalgyzyny aýdyn adamynyň gurrungydyr. Han boljakkan, hanny diýeken. Han bolsaň ýaly ýer kötýär ýerinde har kaýny ýaşarsyň. Ädiň gonusyna gastyryn pysöňgam şu arkaýynlygyň alamatymy diýip ahal gostlukly sowal berdi. Raul hanyň giren küýtgedi. Aljyrady. Ýene ýyny ýitirdi. Ahalyň şeýle kynsygyna haýran galdy. Dagy näme? Öz kasyna göterilýändir, öýdýäňmi diýip bälçikli salyp ýumurlyjak boldy. Ahal ilki öz kasyna göterilen eldirme etmedi. Şonuň üçin oňa pysygynyň bardyny ýagdylypdy. Ol goýuny bilýän elde etmesin diýip aýdypdy. Ýok. Öz kasyna göterilen duýdymok diýip depäniň gerşinde terede oturan ýylamana tarap etdi. Hanlaryň sözi bolar. Olar galpy gitmeýärler. Ahal soň sözlerini aýtdy. O sözleriň ýürekden çykmanlygyny, kisi dilden bärde aýdylanlygyny, özüm uly kinaya bilen aýdylanlygyny arada ulgan gaty düşündi. Ahalyň gerşiniň üstünde duran nökere tereden gözleri hany, odurunun habaryň ýokmy? Aňlasy dol goşunlar. Artykmys şereket etsen, gasyny kandiriýe ýaly gulap gaýdar, ola kim seni ýüzüniň uğruna düýrüp gider diýen ýaly. Siz meniň hanyň kaktak soragyma jogap bermediňiz, diýip Raul han aýtdy. Gattan naky gara filiniň bölügini goparyp alyp penjerine düýrläp oturan ahal han eretdi. Elindäki filini oklap goýberdi. Menden bir han bolarmy? Onda da ulyly. Öýümiň hanyna meňoramak. Ahalyň bitedi. Raul hany berilen belli külli jogap boldy. Mena adam bilen guruluşyp oturyp mukamy üstün biýa asyllar maho diýip kenni goýlaryň Raul han. Men sana baga tödürleýän sen bolsa ardyň uğrunýan ýal gaşynaklaýan diýdi. Baga tödürleýän adam oň üstüne galyş tirip gelmez. Muňa uruş diýerler. Adama iýmeň içmeň gerek bolýaly. Dünýäde uruş zerur gerekdir. Dünýä onu bilmez. Diýip Raul han gapdyna tümle öttirdigini berdi. İki goňşy ulak ýyllar uruşa beýle dursun. Söýüşmärem bilýär. İki goňşy söýüşmän mümkin ýöne iki ýurduň arasynda mydama uruş bolar. Diýip Raul han ikirjiňden men aýtdy. Hanyň gurrungyny dinläp, onuň haýry perdeden gopýanyny biljek bolup, üns berip oturan ahalyň ýadyna Barat Pelwan bilen söküldü düşdi. Hanyň tersegini tümmegi diýip gyşaryp ýatşyraly, gyşaryp ýatan Barat Pelwan. Hanly saklamak üçin uruşyň diýip urdy. Onsuz serbazlar oňup bilmejekdigini. Öz-özleriň topalaň turuljakdy akyna ahala gurrun berdi. Serbazlar arasyny uruşdan gözleýärler diýip olaýdypdy. Hanyň gyşarşy ýaly gyşaran ahal asmanyň paralynyň bulutlaryny tynlady. Uluyunluk iyice garalıp, yeke damcada dammadık bulutların böyle kuyruk olup gitmedi. Ahalın fıstığını bastı. Onun kalbine tukatlı aralaştı. Ya da minni alkıma geldi. Yine bir heptiden yıl teyadelenir deyip bola etti. Ahalın tukatlanmağı. Oya batmağı yönü yerden neldi. Onun yüzünü kölü otalyandat oğulun ekinlikinidir. Bir dayhan güyülük buğdaydın neyme hasral yaka. Alayarka. Ekirin meydan ekilişi alıvallı. Sonunun ne emulununu hiç kim bilen oktu. Ulus derali her kim taşlap kayttı. Olara kış tuğu berilmedi. Üstesine de büyül yağına maad yağdı. İner kuluğun aydışı alı. Büyül kasar kuluna dönünü. Sonun suyunun buruştan yon güyüdük ekirip yetişen bolsa da umut azdı. Kedarkacı basımrak atıp bolsa innik umut yağlıktadı. Eger ýer günüň şu açlygyna ýazlyň tohum galan bolsa, tohum edine şallyba ýaly baýlarda galan ulaýmasa, garyp batalarda ne bilen. Olar ýüzi suwly eşiklerine şenni saparyp hiwa argyşy berdiler. Inni oda saň tutemejek şalyky eşikler ulaýmasa, argyşy da ýollar ýarda galan däl ursa gerek. Tatara da bolmasa, çagary açlygynyň gözüni garaldy oturka, tohumluk diýenen saklap bilýär diýenmi.
il günün üstüne avınıp gelýän ýylan ýyly. Iner bolup ýaly ýaşlylar ýepleseň, bir ýyldyň gowulugy garaşmaýarlar. Bütün göç gar ýagmadlygy, ýagyşyňam az sepelemegi şu avınıp gelýän ýylan ýylynyň ýelginde elmeke. Hey bolman göçüne ýagyn ýagyp, ýeri gar basıp ýatan bolsa-da, göç tuğut turaýmandy. Güýdüň gurman saklanyp galmak ahmaldy. Häzir gülün, güýlük samany dönen bolsa gerek. Agal şol atlaryň pikirini de oturka, uludun demin alanını, demin dergini agdyndan çykan ýalyn makan ötdi. Türkmenlerde item öýüň açdygyny gurda duýdurma diýilişi ýaly. Özüniň agyr oýy batyp uludun dem alanyny gizlemek, ýumurlamak üçin bir biderek zatlaryň gurrun etdi. İki serkerde gepleşip oturdum edip, yerinin turulunu gün gecikti. Ahal gün matara aylanyp bölek bolan bulutlaryň arasyndan käjiklap, käbi kulup, girlenpesek oýnap barýan güni seretdi. Ol aşaklap urapdy. Ahal ol aşap ýokuryk diýen taraplaryň manysyny oňuny düşünmezdi. Iner golok oňa günne boldan gün ýokurlamak bilenler. Gün matardan görünen günem aşaklamak bilenler. Şonuň üçin türkmenler günne gory ýokury, gün matara aşak diýip aýdýarlar diýip, aşak ýokuryk diýen taraplaryň manysyny düşündirdi. Birden ak bulutlaryň bäri ýanyny uçup barýan gaýlaryň bir topar göründi. Ine baharyň ýakynlygyny tasdiklaýan suwutnama ýaly birdat. Türkmenler gaz geçdi gapyňy aç, durna geçdi dugluň aç diýerler. Olaryň häzirki ýagdaýlaryny gapyňy açyp bolarmy bolmadymy? Näme de bolsa, balkymlap gelin ýadyň alamaty. Jigitler, sizin ýoluňyzdan haýr etmän şunyň özüne sowlar. Ýönet kerwazlaryňa da müňmaşlaryňa putu tapşyryň. Ýolly ýoknosuzlyk bula goýuly etmesinler. Ýogsa ýurdundan zda düşün. Bida çeken zanyan turan ýigitlerdir. Ýene-de hakkan nükülmegine sebäp bolaýmasyn diýip, ahal Ardawul hana ýerini tutdy. Iki derkerde hoşlaşyp, gerşiň üstüne duran at torlaryny tarap uğradylar. At torlar terkeleriň gepleşi tamamlandygyny, olaryň gaýdyp gelýändigini depýanyň aňyrsyna garaşyp duranlary, heh diýende meh diýmäge taýýar bolup duranlary habar berdiler. Serçikli obasyny bir mahal Ali Ibrahimyň atyny gamçylap ýerin depedenden ýenin sapar. Ha ýyrat gözüň aýdyň ho! Uruş ýatandyrlar ho! diýip sesini getdiginden gaýgyryp, obaryň içinde atyny ondan oňa dargatdy. Ol idil toýlarda ok getirmege şeýan ýaly. Gelin alynanyny atlar öň bayrama gaýdardylar. Aty ýynnamlaryň biri hemmelerden öňürtügeler. Ol obarasyny atyny daradyp başlar. Oňa ok getirmege şeýan diýerler. Uruşun guturanlygyny habar bermäge gelen saparam edil şo gelin aljylaryň tagaman gelýänini buçlap ok getirmege şeýan ýaly. Ýönol belli bir öýüň gapysynyň geçmeýärdi. Aslynda bu habar hemme öýde geçdi. Şoň şeýinem sapar ileri katardan Gulmatar katara atyny gamçylaýardy. Olaryň şagalary uly dendile bolup onuň ýerinden gyşýardylar. Kimler ölenlerini ýatlap aglata, kimler begensinden ýylgyrýardy. Şo gün akşam gazanyň gulugy gylmadyk öý ýok bolsa gerek. Iň belki aman sürüwçüniň aýalym özleriniň saklaňyzy gazan atardy. Oňa iň soňky bir gysym ýarmasyny guýup gaýnatdy. Ýarmanyň bygyrdysyny. Onuň iştäçsi hoştap ýyzyna agyly bugurup ýüri ýagytyran garry aman sürüwçüniň ejeti. Kesar kazyň begenen güni çagajyklar bir doýsun naçan Allah diýip damarlaryny galaşyp duran elleri bilen ýygyrtatan ýüden typady. Diňe ahalyň ejeti halbeki gazan atarmady. Aksunanyň sorguly nazaryny ol ahal talardagy bir sagaman ýygnansyn. Gazany bir soňa taraýarsydy. Barlylar. Baýylar çörek gelip öýmöý çörek onydy buğday uwunyň çöregini paýlap aýlandylar. Aman sürüwçüň kyýaly bir topar öýde çörek, onyda buğday uwunyň çöregi uruş başlanaly bäri mehman bolmady. 4 turş edilip, rejelip ketilen petir, ýüzüne altyn şaýryny ýalyp petir çöregi eltenlerine kabul bolsun. Kabul bolsun diýip uludyň kişi ýüzlerine gyryp maňlaryny degirip çykdylar. Garry boldy, "Ýerne çöregim kelligi bolsunna" diýip pysyrdyp aýtdy. Uruş gutordy diýip zar çekilinden 3 gün geçen soň diňe çarçykkylla däl. Kedar kazyň ähli gowularyny öýler södülip, tüýnükler düşürilip başlandy. Bu mahal ýylyň ýüzi bahara, ýylyň ýüzi arkaja tarapy öwrülipdi.
Günortanyň garankysyna. Şum habaryň aýagy udyn ileni. Ol bisak salt ýaýra sulya. Edil gugur peşmegiň ýanyşy ýalylar. Tägel uskun degdigi padyr-pudyr edip göterilýär. Beşum habaryň ýaýraşan şoň ýaly boldy. Ahalyň gulugyny ýetip, onuň ýenkini alan, yskyny gaçyran, onuň dünýäsini, eliniň aýatyna getirip dykan şum habar alyp gelen sapardan ýöňe düşüp oba ýaratdy. Ýöne onu ahalyň gulugyna ýörüýte alyp gelen sapar getiripdi. Ýanna Klowodan sapar geldi. Onu ahalyň ýanyna goýberin diýip, toýa telinzan berip ýören toýuň beýimçili ýanyr postuna aýtdy. Sapar geldi diýen tödüň öýdi. Ahalyň beýinini sartdypdy. Tarhany görenden, onuň ýönürige gelmändigini, asla ýöne köýlüge beýle gelmeýänini aňan ahalyň deperinden soğuk suw guýruna döndü. Deperinden basan soğuk suw gan onuň ýüzüne, bütün innamyny soğudyp girip barýan ýaly boldy. Ulak ýol geçip gelen sapar toýdan öňe düşüp habaryny bermeli bolsa, ol habar ýöne habar bolmaly ýaly. Äpet söwütleriň saýatyny ýadyran keçiren üstüne oturup, tersegiň ýassyga ýaklap çaýşýan adamlaryň orta grupyny, güllü çaýynyň saýyny käse sarkyryn ahal, gyşarp ýatan ýerinden tartagaldy, dik oturdy. Onuň gaşyna peýda bolan tarhan getirin habaryny aýryp bilmän alsyrady. Gürlerine sözleri bulaşdy. Onuň ilk sözlerinden hiç kimem oňul zat düşünmedi. Ol şabr diýen sözüni iki şügede gaýtalady. Ahir nämenin nämedini aňşyryna hal Hasan diýip tarhany üzerine gökçesini öýe tanamady. Boğazy lagyrda kedi garaq çykdy, güňle jeşdirli. Onuň ýeriniň tarta turady görünýär. Ýüzüniň perdi eýmen üýtgedi. Dün günortan diýip tarhan ýüzüni aşağı salyp ýuwşat etip aýtdy. Onuň bolşy ýöňüň alyp barşy ahalyň däl, bütün toýa gelen mälekäniň gerişinden basyp ýegişerden şum habar üçin öýdi günäkär ýarly. Bu waka ahalyň häzir koturun owasyndan, toý şowgundan gidip duran ýerinden 50-60 mendel boklukdaky ýannak owasyna boldy. Öýdün bütün owanyň gözüniň öňünde günortanyň garankysyny bolup geçdi. Ýylan ýylynyň tomty hasamasy boldy. Onda da ýylyň görküzi. Ese daýynyň massasy. Penjeredeki düzük çaýlarda ha oturýarlar. Daşarda şadudun, talyň goýur saýatyny howa etmeýän ýaly asly dem ustup barýady. Itin muşun ýatan wagty. Daş töwrükdi, iňlersine görünokdy. Itler kölege tapan ýerlerini tümtüler. Olar şu akan ýaplaryň içinde entek uğramadyk ýerlerge alyp, şo ýere bagyrlaryny berip ýatyrdylar. O adamlary agaçlaryň saýasyny ýürüýt edilen telerin kölegüsünde, gapsy açyk, gözüne açyk öýlerde kimler uka gidip hor çekip ýatyrdylar. Kimler ýaňa amazganyp kimler bolsa ýüzünden boýunyna akýan derleri ýagyp gülen çalyp çaýçyp oturýardy. Vay öýüm ýykyldy. Öýüm otlandy, vay ýeteweri, aýu iner ýeteweri. Çaga gitdi, çaga diýip çirkin tez damak howanyň şeýli iými salalygyny, owaryň depeline gök gürlen ýaryp ýanlandy. Iner gologyň kürdäp ýerin aýaly uklap eten aýşyny aldyryny barýal bolup turdy. Kahkas turup göre, bir bilaha opdy, bir kıykırık halbekanyň ýykylygy. Soňudy beri orsun näýerne, ýöýde çirkin çykýar. Süýzi ukudan gödök aralanyp, tilkelenip oýarlanyp golok iner. Iner golok ilki hiç saat aňşyrman ank bolup oturdy. Aýalyň aýdan sözlerini aňyny ýetdim ýa-da halbekanyň way diýip soňky gaýgyryň gologyny illemi, ol hazır oturtup kapatyp okturdy. Göwşüllep garmy dogany ýegini atman, gara kelpegini geýmän, gymyllamajak iner gologyň bu gedek ol atlary ellegmedi. Birden dady gapdalyna ýatan tahyýatyny garba bardy. Onu başyna atyp, gapydan çykanyna, aňardan gap gelen halbeki onuň bilen boýdaş boldy. Odalyň kelleti ýaraňyz gapa çykmadyk iner gologa beýledi dursun. Aňruj ýagdaýyn tapsa hiç kime görünmejek bolýan, öýde başa çyk wagty adam ýüreği gatyr gudur gyňyzyna ýapyşan halbekanyň ne kelletine gyňyz, ne de aýagyna köwüşine ýakatyna bagyzyk wady. Saçam bulam muzur yanan yapan kezi ýaly. Halbekanyň başga ýeti, aýag gaýdy biler ýar bolmadyk. Bulam muzur sözlerini iner golok oňul düşünmedi. Täze halbeki ýagdan gaçyp gelýäniň boluşy ýalgyslanıp sowajap diýip zordan gürleýärdi. Onuň sözleriniň dogry manaly bilmedip iner golok, "Näme boldy, näme? Düşünükli bir aýtsana. Ağlamaň goýdy, ondan gürledi." Edil kerbile gepleşýän ýaly gyýryp aýtdy. Halbekanyň düşünülecek boluşy kynny.
Tölleri üyden saplamdı. Yönü gülün ineringem zahireti yarlan yal bolup ukudan turun soň düşünmedi kyndy. Jonuň üçin olaryň gürleşjek düşünüşjek boluşlary köýörlüň kerekleşi ýaly bir zatdy. Herse bir ýanady. Şol arada iner gulagyň nämenin nämedigini aňşyryna ýaly oň köýnünden çekdi. O pahir aýdyp dura. Salary kürütlere gidipdir. Näme? Diýip iner gulag şerkin gygyrdy. O ne hilaki diýe. Iner gulag halbike bile düşünüşýänçe olan gapsyna ähli goňşy bolan ýygranıpdy. Mälekat gaýtarymdy. Owanyň deň ýarasyn ýalyşýar dedi. Halbike bile düşünüşenler gulag ýaltaklap töwrüni gözaýlady. Ýigitlerden kim barby taýdy? Garamergen senmi? Ýygyna owaň ýigitlerini. Owada ýygyna ýaly kän bir ýigidem ýokdy. Ahary durun etrabyna uly toýa sagypdylar. O ýerde onuň garyndaşlary, dostlary, ýeňine berip tögüşen ýigitleri bardy. Şakyry gelinim Faruglunny. Faruglun onuň diňe bir gowgurýan gaýdygysyz bir müňmaşy sälli. Ol ahalyň ýakyn ey görýän dostlarynyň biri bolup galypdy. Durun adamlaryň toýa şakylyk edip Farugluny ýermekleri soň şüýünni. Etrabyň adamlary öz terkerlerini görse göresleri, oňa hezet forma desleri, herpay ýapaslar gelýärdi. Şol şakylyk bir ahal duruna gidipdi. Ýylamanam owanyň ýigitlerini köpü diýen ýar ahalyň ýany bile gidipdi. Galanlarynyň hem herse bir iş bilen bir ýany gidipdir. Şonda da garamergen owanyň şorba çykar ýigitlerini ýynap, salyr alyp gitdi diýilip, salyk berilen tarasyna ýoly düşdi. Beýle kowurda çapar ýollandy. Ähli owdan diýen ýaly ýigitler atlanyp salyryň gözüne çykdylar. Iner kaka. Durna adam ýersinlermi diýip çağaryň bir sorady. O çağanyň soragy däldi. Çağı kimin murda biriniň, onda da ula adamlaryň biriniň soragyny iner gola getiripdi. Bu soragy ýollan ýene şu hal wekanyň özü bolsa gerek. Ol iner golaklardan öz öýlerine zordan atypdy. Ol öz dolanyp gelende uçdan gidip ýykylyp ýatan aksona başyny gallatdy. Halbuki iki tane ayal goltuklap öýheldi. On töre geçirdiler de ýaksygy ýşartdylar. Alzıranglıktan ahir aýňalyp iner golak şaganyň jogabyna garaşyp duranyny görüp, "Durunmy?" diýip sakalyny tepelap böwrüne diňhaldy. Onuň bolup duruşy näme diýhem käm diýip öýüne giňişýän ýaly. Durun meselesini entek howluk malyn hawa. Hani giden ýigitler näme habarly gelýärler hawa. Olaň heýbir gördüm bildim bolmazmy ka? Salyrym gözlügüne çykan atlylar giýjäň bir wagty ikelilerini burunlaryny sokup duranyp geldiler. Olaryň getirin habary oňaýlandyk muňaýlanlykdan başga zat däldi. Gümmögaýa sen ähli ýerin towuk dörini ýaly dörüp çykdyk. Bile uzun tapmadyk ýydym. Edil ýeri girini ýalyp ýigitleriň öňmaşdy bolup giden garamergen aýtdy. Kör çeşmeýäniň arkerkawyň o zorluň töwereklerini aýlandyňyzmy diýip iner golak sorady. Iner golagyň bir ýan ýerlerini ýigitleň köpüti görmänni. Diňe adyny eşitipdi. Iner golagyň gülün telim gerek ýatyp turun awgeden ýerlerdi. Eger şu waka bolmadyk bolsa, şu ýerler hakyny gurrun berdiýseň hem dünýäniň gurruny bererdi. Iner golak iner awşy bu dağlaryň her dağuny, her deretine, her jülgötüne, her çeşmetine, zylgatyna, kemerine şenni beletdi. Olaň her haýdy iner awşynyň başyndan geçen waka bilen baglanşyklady. Bir o yerlere barmadyk. Ýöne beýle kowalardynym gödөгçiler çykapdyrlar. O diýilýän ýerler barlapdyrlar. O ýerlerdenim iyi tapylmagynyň habaryny şolardan aldyk diýip giden ýigitleriň biri aýtdy. Alşamyň salkynyny iner gulagyň gary öýüniň gapsyna açyk meýdançada döwür gura oturan adamlaryň arasynda bir tellem aty durup emire geldi. Hiç kimden tez çykmady. Enneki maslahat diýip oturanyň biri büdüren gerçekli ümsümlü boldy. Enneki maslahat ertir ýene gözlemeli. Hawa. Ýertirin tapylmasa, birunun tapylmasa diýip gylma şeýitleň biri sorady. Ol özüniň soragyny süýlen zan ýangynlygyny daşyna çykyrmak isleýärhäňde aýtdy. Eger ertir tapylmasa, birun tapylmasa, bilen şolardy, eýranyny ýehir alyp gaýdarys diýip garamergen dylma şeýitiniň jogabyny berdi. Alyp gaýdy beren ýehiriňden salyr bolanok. Uğur senem o ýerde bir topurna aşaryň gölýäşen sebäp bolarsyň. Şeý diýip olar Ak Sultan Ejanyň oğlunam giderdik. Eger şonda men diýmeden bolsaňyz, Ak Sultan Ejanyň oğluny gaýtaryp getirerdik. Salryňam ýany göreliş bilmezdiler. Şinnem bolda şeý etmek gerek diýip ýigitleň bir garameriniň tarapyny tutdy. Köretlerden ýetir alyp gelip, biň ýetirlerimizi getirenine ýetirleriňi ýygynaň diýmeli.
Ne edersin yekun esmenke tap bir aydalar. İnergolog yiğitlerin rejesinin goğu değerliğini andı. Havu şeyle diyeyse eğer turup alamansılığı gidivermeklerini aytacak değerler. Giderler de ertirem bir topar yetiri getirip ova dökürler. Ne edersin ova gulu seçilyen yali ulu ızlaşık olup durdu. Onun öyle hali kângam aksunağım yaralı yüreğini neme teselli verip bilersin. O gaytam oların yanıp durun yüreğini çiğişe düdüp oda tutmaz mı? Salırı alıp giden galtamanlar sen barıp garip ilat talap vurup sapıp yetiri alıp kaydarsın. Oların ağrımda liyat bahanatı bilen senin ovan vurup sap gider. Yine de vurup sapyan galtamanlardır. Vurulup sapılı yanım yetir düşyanım garip kasarlardır. Yok, beyli yağdaylara yol vermek bolmaz. Yoksa onlar şu yerden turup birden hokka çıkaymasınlar. Şu niyet bilen inergolog yiğitler öylerini. Samahıllı gürrünlüğünüzü koyun. O bular kuruştun yanı diyinne. Havu. Bütün başlığınları bir edinde akıllı başlı gürrün tapın. Havu. Garimergen inergologa seyredenine gözünün ağın küpüldü. Özünün ehli kaharını neye gelirini gözüne cemlep seyretti. Ol, bizim gürrünlerimiz samahıllı olsa ne körümüz var bir yerde deyip tarta turarlı görünü. Yine özüne yerk edip saklanını. Onunla iner kaka, akıllı başlı gürrünü özün nerede deyip Garimergen kinayatını gizlap etti. Akıllı başlı gürrün şol havu. Ertire bir çıkalın. Yarım günü yarış yok deyiptirler. Durunu saparı vermeli. Havu. Akıla haber etmeli. Oy gelsin, terkerde adamdır özün hem maslahat veriyor. Havu. Energologun terkerde adamdır diyen sözüne Garimergen'in ağzı burnu kıyşarp bitti. İçinden burlayan yali, üyetli tutyan yal toğlunlu. Arası birip durun, özkün gaçlar sıtırlı. Yıl arasında gaçların arası birip durun adamlar öykölük, gırrık olur deyip kurrun eder. İyinin diyansın orta gerek. Garimergen'e yerliksiz ki yine gırrıklık yok derler. Gerekmeyecek yerini de gırrıklık edivermesi, sığırda vermesi vardı. Madama olmadığı özünün gırrıklık ediyenliğini dargurtak bolyanını duyup, akırına elinen vakitler bolyadı. Uduyunun akırı giyiş gelir diyerli görün, ol uduyunu madel. Ortadan tehel yukarı boyu var. Birden kızmarı gidip, akılına giyiş ayranısına Garimergen'in ödem hayranını. Şu galagını onun ödem halanı oktu. Akıllı başlı olmağın, soğukkanlı olmağın, kızmarı gitmezliğin bilin, terini tapan oktu. Boyu teretçek olsan, Nurtehet Garimergen'den gıyıskı. Yöne şoluma kızmarı gidip, akılına giyiş ayranıp ahmir etip yörün ok. Adamların şadiyanlığım, gahardanlığım onun ödürünü bağırlar. Öd elindeki dağıttır deyip onun garra tataydıptı. Eğer sen özün şadiyan görkedesin, elde şadiyan olacak görüptü da. Şeyde tehel vaat gelsen sonra yerine gidip gidersin. Sonra vaka şehirledinle özüne mının artın deyip ol Garimergen'e gürrün veripti. Adamda güyücü, akıllı payka diyor diyen da öz özüne erk etmektir deyip atasının aydan sözlerini Garimergen sağa mahal eştipti. O mahal onun atası Bahir vardı. Onun kuzuğunu götürüp boyun minnuk edip ulurduğunu atatıdı. Eğer bir adam yeni zının almayan olsa, sen onun goğuluğunu yüreğine düzecek koluptu da, onun ediyen hareketlerini öyle yanından doğru atabet. Şey diversem, derro halap gidiverirsin deyip, atasının sarıgan sözlerini Garimergen kâfiye atlı diyadı. Atasının aydanlarını edip, Garimergen iner gologu, akalı halıcak gollu. Olları yigrinmesini koyacak gollu, yöne hiç başarıp bilmedi. Kayta gaz beter yigrinni, olon sıpatını görününe singirgini yigirdi. Yiğitler, siz yağda antınız. Bilin de diyincinizi deminiz alan havu. Ertir yine bir uğruna çıkartınız da deyip, iner gologun aydın sözleri Garimergen'i hıyarlardan açtı. Onu özüne getirdi. İner gologun ruhudan alan adamlar öğrip başladılar. Tarkan, sen bana gerek, havu deyip, iner golog onu takladı. Adamlar gidenden son, ol Tarkan'a şeyle dedi. Akala haber etmeye adam iyi vermeli havu. Şoňa da köşek, senden kabilrağı yok. Yine sen gayrat etmeli olacak. Leppeyin rağı, elmata tayyar deyip Tarkan'a gitti. Onun yuvaş batık ağırat yeti yadulun alamatı değerli. Onun ehmiyetli habarının, zuda yakitmeli habarının zuda ağırdığının, götürüp yakitmegin.
Yeltip getirmenin kıyınlığının alamatıdır. Şahiyerler hasret diyen sözü yönü yere dağı bilen gaybire denemendirler. Tarkanın gerdeni näme? Ol has güýçlek gerdenlerim ýegişerden hasretdir. Ýeközüňe kıyın bolýar, soň ýanyňa ýurlaşamaly hawa. Ýok, iner kaka kıyın bolmaz. Onuň adamlaryň biri has ýerul gerek bolmagy mümkin. Onu öýlemeň bolar. Ýön hasan uramaly. Gassaň öýdüň bilen hawa. Äşe ýergitseň öýdüňe peýda ýer bolarsyň hawa. Bolýar iner kaka. Ilki towukda ýola düşürnip tarhany öýlerine gaýtdy. Ol gözüniň agysyny alyp alman katurdy. Ilki towuk gaýgyranna ýem ýola düşüpdi. Oruçun şol ilkinji günleri goşunyň gumo şekilliýanyny habar bermek üçin selim bile giden ýollaryna düşüp durdy. Aýaryň aşagyna kalaşany dorbedigin gaýdyp gelmek bilen oňa ahal berdi. Şally baýyň alaşasy. Oruç gutorundan tarhany ony ahalyň gapysyna getiripdi. Taňry ýalkany bilen goşurmakçydy. Ýöne ahal ony gaýdyp almady. Oruç wagty bala şahatlanyp uly işleri bitirdim. Şoň üçin alaşa goý kenki boldun diýipdi. Ýöne alaşanyň öňke ýeri garamergen bir gerek oňa alaşa bilen bolmaly. Sen näme eýenzirap ýörsiň diýipdi. Ine şonu bir saňa töleneniň galyňdan maňa ýeten sowgat diýip alpetinden alpdy. Gyýys körlenine onuň dogun garyndaşlaryna şol galyňyň ujunyň sowgat etmek aňardan gelýän diýip suwdan biridi. Ýöne gören tarhanyň beýli diýmäge. Garamergeniň ýüzüne gödükse etmek haky ýokdy. Garamergen onuň epesli uludy. Ýöňden gelýän diýip sura ýerjek bolsaň, garamergen näme diýse tarhan oňa lepbek diýip algap diýen edip bermeli. Şoň şeýlem türkmeniň keçide bolanan itiň güzü bolýan nakil öräpdi. Näme üçindir owanyň ýaşlary? Garamergene ýaşy uly diýip şeýle hormat goýanoklar. Ýaş kişiler ýöňden gelýän diýip sura ýerjek bolsaň, onuň bilen gürleşenlerine garamergen kaka ýa-da gara kaka diýip bilinmeli. Ýaş kişileň arasynda şeýle ýüdünýänlerini ýok diýen ýaly. Tarhanyň näme şu tarhanyny? Ol gatyrak söz diýmekden çekinip durnak. Alaşa bilen kol mullen garamergen tarhanyň alamatyny alandan soň dilinde işläpdi. Ýöne giç bolupdy. Adamlar wakyrdaşyp gülüşip durar. Garamergen oňa dolanyp habar gatmagy da çekinni. Onuň dili duguzdy. Ýöňe bir gerek tarhana gahar gelen garamergen gözleriniň agyn köpelip diýişiniň arasyndan tolduryp sen ýeşegiň kimdigini bilýärmi diýip onu kemsitmek şuwlyny tarhan oňa sowukkanlyk bilen bilmän näme. Sen tanamayan wamy diýip dikenekli jogabyny gaýtardy. Ýene şoň ýaly bir dadyň oklaryny hederden garamergen oňa alaşakda dolanyp zat diýmedi. Şally baýyň şu suwy ýaly gitger üstirahat diýilip mahabat berilýän alaşak tarhany göterip daň ýylly ýoküň güdi ýaly tegeren gary ulanyna ýannak bilen çykypdy. Akşam ýyl ýatyp ituklanyny ahalla bilen dolanyp ýene ýannakla geldi. Bir günüň içinde şeýle ulak ýol geçen alaşa beýleklerden artyk masýada mandy. Tarhanam ýadatmandy. Şeýle ulakçylygy ýörge alaşalaryň beýlek alaklary atlardan artyk maşdygyň bir görnüşidir. Beýlek atlar bilen bir günüň içinde ýannak kıllan durna gidip geläjek bolsaň, haris sütüniň süýünür. Ennamyny sokasalynyň ýaly ogum döwmedir. Gapa gelip atdan agan ahaly halbeke de aksunudy. Uly ses bilen aglap garşyladylar. Diňe ikizemde eýlek aýallaryň ulyany gaýdy, sojap aglayan gaýdy. Gaýdy uluňam göz şeýhi ýokdy. Ahaly ýandan belki salar tapylyndyr. Ol häzir öýde turundyr. Barsak öňümizden çykar. Adamlar biri agar güne goýup, ulak ýola çakylykçy bereni üçin toý taşlap gaýtmaly dendikleri üçin öýtünç soralar diýip, ulak ýoly inçejik tama bilen müýtüle geçiripdi. Şol umyt oň gurubat berdi. Alwam gelipdi. Owa golelaşdyçy. Nämetiniňni bilen ok görüni şol umyt barga azalyp inçelip barýady. Onuň ýüregi aýrgyn bet bagtly barga beter soýady. Onuň ýüregini tanızylan iňňäniň awazy barga güýjýärdi. Ýüreginiň asylan daş barga agyrylyp barýady. Onu alyp gelene şol iňçejik umyt ahal gapar gelip atdan agan soň kesilen dokmanyň ýerşi ýaly garlap gitdi. Aýallaryň agyzy onuň ýüregini lerdan saldy. Biýagdy ahala salryň patasal ýan ýaly agyr diýdi. Alwike ak sona gelin. An sesiňizi goýun. Çykmadyk janyna umyt dua diýipdirler. Allah diýin, Allah keremdir diýip üner golak aýallar köşüşdirjek bolýady. Ahal ikun munun oýun,
durundan gelen sakılık süýlen toýa uranny. Şo turun adamlar onu yola salypdylar. O mahal özüne tire diýen gözlerde ýüregiň ýakyp barýan hasyrdyň syýygy däldi, şatlygyň guwunjyň ışnygy bardy. Ýöne onu hem şün saldyryp gitmedi. Bunun sebäbi bar. Dorbede günni sapylyan atdyl. Salram sapyk suwar däl. Olar toy bolýanny. Gakasyň ýanyndan galmadyk salryp gerek, obada galmaly boldy. Ol kaka, menim ýakida aýtyny. Belki dorbede günni bir gerek ýarşatalar. Ol odar ýokman odar diýip ödelenni. Ýok salar. Beýtmäli. Bu wagt ýarşatalsak dorbede gün maskara derdi. Özünden maskara bolar. Onsoň dorbede biziň bugün näme geçmez. Bilegiler has namysyň urýanlar diýip ahal oğlunu köýüşdirdi. Ol sen öýe ýenenge ijen ederet. Olary etmek adam gerek ahir diýip talyrly hoşlaşanyny, onu iň soň kedip görýäniň habary ýokdy. Ol salary ýanly ýakydyn kim gören ýokdy. Ýöne oğlu bilen agty bilen tirkeşip ýörmeklik garry adamlara muwafiq. Ýaş adamlara, ona da şerkerde adam zahir çykyp barýan oğlu bilen goýruk tutdy ýanyşyp ýörse, ol beýle bir gelişiklemdär. Ahal ona ejab etdi. Şo sebäplen salary obada galdyryp, onuň bilen hoşlaşyp gidipdi. Ahalyň ýany bilen gidýän ýigitler ýylemanlagy salary ýakydylip oňa ýüdenenlerini ahal olaň diýenine hawa diýmedi. Salary birik öýe gerek diýip çürtge aýtdy. Anaha enni şo öýe gerek adam öýde ýokdy. Ýyny onuň hasan duranyp geljekmi, gelmejekmi olam belli däl. Adamlar öýde dolduryp oturdy da ahalyň göwünni öýüň içi boşap galan ýaly. Ozal öýüň içini dolduryp onu gelişine getirip oturunyň salry ekenligini, hey bolman öýde şunu şeýledigini ahal şu gün bilip galdy. Gün ortalyň garankysyna bolup geçen şu hazrat duakany ahala aksyny ile halbiki biriniň unudan dadyny beýleki ýatladyp, biriniň kemtir gaýdan ýerini beýleki dolduryp, soň adamlar dargaşyp giden soň jikmejik gürrüň berdiler. Ahalyň mihmanlary nämenin nämedigini bilmek üçin ýany bile gelen sara uluny ýanyna iki ýigidi ýylaman alyp gitdi. Iner bolak onu şeýtmek makul bildi. Ol goý maşgalar kynlykda işlerini döküşdürler diýen bolsa gerek. Itiň muşun ýatýan wagt diýip gürrüňden wagtymy halby huklap ýatyrdy. Şoma halby giň owaň işiň geçip gelen beýaşatly ahallaryň gapsyna daýandy. Olaryň gelinlerini adamlara beýledi dursun. İtlerim duymadık koral çemeli. Yoksa gelinler ilki karşılap, dilinin keyfini görýän şermenli adamlar ýaly zabzanyp keypden çykýan, bir niýatanysyn oba ağırlaşanlygyny ilizar edýän itlerin üýren sesleri eşitilmedi. Olar gedil samynyň astyny goýulan suw ýaly duýdurman, bukulp gelýän ýara itler ýaly sessiz ýünhü gapydan peýda bolupdylar. Aksonanyň tikin satyndan güýmenip oturan wagty. Salrym dugulla oýary ukul ýatan eken. Ahalyň ogly salry bar bolsa çykyp biziň habarymyzy alsyn diýip gelin atlylaryň biri aýdypdyr. Gapy açykan salry anha men habaryňyz bolsa aýdy beriň diýipdir. Ýene olaryň biri "Bärik gel. Biz sen kakaň ýanyna geldik" diýip gola gelmän sorapdyr. Bularň aýtmaly zatlar gizlin ulmagy şemellip ikireden salry olara golyapdyr. Şo borzat atlylaryň dördüsi birden attan agypdyr. Olaryň sesini eşitip oturan aksony algap gapa çykypdyr. Şo borzat kakada akynyna erbet habara garaşyp başga zady göwünni getirmedik salry 4 piýady derew tutupdyr. Owanyň içine uly gıykaly gelip barmady ýaly agyna ýagylyk tıkdylar. Derew oňa halta giydirip göterip atly duranyň öňüne basypdyrlar. Rejaning geňdärligini agyn aksonanyň ilki dili tutupdyr. Birden bol, "Benem bolluňyz ýer çekenler, wa ýylat ýete görýän, wa ýenes torawer salary gitdi salary" diýip bar güýjüle gyýran şirkintini halbikanyň däwleti ýaryny ýalyp turupdyr. Ol başyna gyýňyzyna matman. Taşlaryny bulun muzur edip gapa çykanyny atlary ýem köçe düşüp ileri kaýdap barýadylar. Atlaryň ayagyndan tolan tursa-da kendi kurdeşdirilmeýärdi. Atlaryň ayagyna keçedenmi, oýunyň ýüngül dersindenmi ýörütip köşedilipdir. Bir alamanly meşgulun ýanyndan görüti ulunýan tuğully. Ataýanyň dükürdüzi oňleşdirilmedi. Itler öýrüpdi. Itler uly gyýkyly gelip atlaryň gapdalyny hazırdaşyp barýadylar. Halbuki şol çykyşyna harabalykdan çykan ýawrulyp iner goloň gapsyny daýanypdy. Ol zäheretilik bolup oýunun awsa sözüni düşünýänçe atlylar
yalaňyç bayardan aşypdylar. Ýazyň guruk gelip oňuly bitmedik. Göwürünim gurap bir ýem samany dönen yalaňyç bayaryň girişinde saň akçarp görünýärdi. Şimal bolmandyň, ýerden göterilen saň göterilişi ýaly howada atlatyl bolup durdy. Ol owanyň orta urpynyň başlanyp tä yalaňyç bayra çenini, asyk giýjäniň asmanyny akmaýanyň ýoly ýaly bolup görünýärdi. Erteden bir günüm salry daglaryň arasynyň gözlen jigitler iki ellerini burunlaryny tokup geldiler. Soňra adamlar iki bir üç bir eýrany berdiler. Kimler goşonda, kimler şahruda, kimler maşada gitdiler. Her gidenlerine de ilki bazarlaryna, şu ýurtlaryň gul bazarlaryna aýlanmak, tanış biliş duşda toğra gidi gitmek, bolmasa şu yerlerden şaýhanlaryndan, adamlaryň hemişe ýygynyň ýan yerlerinden osmokladyp soramak, habar tutmak tapşyryldy. Gözlöge gidenleriň bir näçe 3-4 günden dolanyp geldi. Olaryň getiren habary boýunça salary maşalyň tiraýy bazaryna getirilmişler. Ahalyň oğluny alamançylar eýrana gidipdirler diýen habary eşitden Barat Pelwan onuň gözlegini ýürüte çykypdyr. Ýöne gölün bir bulaşdyrylan kelepden onuň oňly bir tapan uzy bolmandyr. Onuň bilen zady guly getiren hem satan hem Hıradibegin adamlaryndanmyş. Hıradibeg diýilýän haramzada bir ýelime düşdüdi diýip ýylaman penjetini gyzyp ýumurgyny öldü. Diýişlerini galap bilen gassy. Düşde ne edersin diýip Galamergen toradı. Düşdemi? Öz yetini kesip özünü gidirecek. Şoň şuýna möheliň eline düşen okdy. Düşer. Bugün nüşmete ýerte düşer. Galamergen ýüzüni aşağı sallap, howaýy gürleýän dineheňde kellesini ýekady. Dudok girdi, durna göýökdi diýip ýylmany etdi. Elime düşäýdi, menim etjegim bilýän. Durna göýökdidir. Yere düşmenim olmaz deyip ýylyman öz diýeni tutdy. Garam, indi salryň şeýdip gidiberdi bolarmy deyip ağlap gözleriniň ýaşy halis guturun halbeke Galamergen öýlendi. Hudaý diýen geliniji, Allah keremdir. Beterinden saklasyn diýen deyip Galamergen onu köşeşdirjek boldy. Ol halbeke ilkinji gerek gelinije diýerdi. Ýöne onuň bu sözleri halbekany köşeşdirmege beýledi durdun. Salryň dolanyp gelmejegini boýunyna goýjak bolýan ýaly. Onuň düşdüşüň sapagy aljak iňçisi umydyny üzjek bolýan ýaly görünýär. Salry tiraýy bazaryna bir geçegisi tögdeger satyn alyp onu isfahane gidilmiş. O ýerde başga bir tögdeger satylypdyr. Onu Hıratdan gelen bir kergun alypdyr. Alynan maglumatlary görä şeýle salry Hırady halyk altymynyň ýugurdyna gidipdir. Hırady ýiberiljek adama iner golok ilki bilen halyk altymyny tapmagy sargady. Şonuň kömek soramy tapşyrdy. Biz halgyňyz bilen halyk altymynyň öýüni onu da Hırat ýaly uly şäherden tapyp bilermikem diýip ýoly düşýän adam aýtdy. Hırat diýilýän şäheri men özüme görünmek. Görünnüň aýtmagyna görä ol gaty uly şähermiş. Maşatda oň ýanyny owa ýaly. Haradyň bir böwri ýaly ýalar. O şäherden ne bileýin, ýitigini tapaýdyň diýip Galamergen aýtdy. Ýitigimi tapar nip söýüp biljekdi, ýöne halyk altymyny gölüni şo ýerde bolup taparyn. Ol oňa men diýen kergenleri gatky bilýändir. Şeýle uly şäherden halyk altymyny ne tapardyň? Sorany Mekkede tapylypdyr. Soranyň bilen bilerler öýdýärmi? Bilerler. Bir filmede biri biler. Sorap ýördem ýerçilikdir ahary bilýäniň üstüne bararyn. Sen Hırada ýetersiň öýdemek. Ýol ýan garakçy köp diýerler diýip Galamergen onu gitmekden saklajak bolýan ýaly, gorkujak bolýan ýaly diýip aýtdy. Bir adam uzak ýoly urajak bolunny agdyňda şaýra şerler haw. Munyň aramyna da gowda elip iner golok Galamergeni gözüne aladyp seretdi. Ýolawçy geda ýeşigine musafir adam bolup ýola düşdi. Ol şu ýerden maşada barar. Şu ýerde de Hıratdan geljek. Hırada gitjek kergüne garaşar. Halyk altymynyň kakady kerali tögdegäri şo kergünni tanaýanmadyr. Olam köp ýyllap şolar bilen tögdä gatnapdyr ahyry. Ýolawçyny ýola saranlarynyň bir hepde geçip geçmänke
Onu yol rüyan garakçılar tutup öldürülmüş diyen şum haber yayladı. Şonun iyidi bilenim. Onu öldürenler galtamanlar değilmişin. Hıradiğin adamlarmış deyip çıkardılar. İner golok, sonki ayranmışmışsın olsa gerektiğin kararı geldi. Yol rüyan garakçıların gedai bir neymi işleri var. Onu öldürüp neyemlerin tarafınlar sirkesine alayması. Şu yerde iner golok. Garamergenin garakçılar hakkında gurrunu yatladı. Aslında şu haramzadanın hıradiğin adamların arası var olaymasın. Şon adamlarının biri şonun zantıda olaymasın deyip ol içki kuvvati yerini daşına çıkardı. Garamergen olsa Palanin ölümüne sebep bolan iner goloğun ödü oldu. Men yol rüyan garakçılan bardığını öňünden aýtdym deyip onnamyny gurrun edipdir. Ene şeydip Günörtanyň garaňkysyna dugulanyp halta salynıp ýakydylan salryň gitti boldy. Gaýdyp ondan oba belli bir habar düşmedi. Haşim Damullu Yürüm agyrmy aýralyk. Bu sowal adamzat dünýä ýeneli bäri öz-özüne berip beripdir. Gadim danalaryň sözüne gulak asjak bolsaň, ölümden ýokurdy. Aýralyk gaýdypdyrlar. Ýöne görün ölmedi gitdiýen sözüm şo danalan goýup giden sözi. Ýer bulan haýryna ananjak. Ölüm diýilýän da adam pahyr ýöňden, dünýä ýenen gününden bäri boýunalyk. Bu dünýäni garşylykly iki gapyly saray meňzitdirler. Bu gapydan giren adam o gapydan çykmalydyr. Şu gaplary ýöňünden boýun edilen adam ölümi aýrylygy garanyna ýeňilçekki. Adama agyrlyk jehetden ölümem aýrylygym biri-birinden pisleri ýalyl. Birini goýup beýleksin ýöňe tuturýarlar. Biri-birini aýylgyns, biri-birini agyr. Riwayatlaryň gurrun berişine görä Allah Taala şu iki hasraty götürmäge iň güýçli gerdenip olar dağlaryň daşlaryň boýuna dakypdyr. Dağlar hasratyň agyrymyny sudaman goduklapdyr, ýumurlypdyr. Daşlar zarka-zarka döwülipdir. Dağlaryň daşlaryny göterip bilmedik hasratlaryny yaradan adamlaryň boýuna dakypdyr. Adam paýır ağlapdyr, ýeňirepdir. Ölüniň ýygynyna ölmek bolmaýar diýip garap göteripdir. Şeýdip o iki hasrat adamlaryň boýnuna gal beripdir. Biri-birini agyr. Dağlaryň daşlaryny çekip sudamadyk göterip bilmedik hasratlarynyň ham ikisem Ýigdir ustanyň girişinden ýyny. Ýalňy ýögüli Haşimyň Ýywan hanynyň gynnanyny düşüp şol galyşy. Bir ýem ýyly bolup geçdi. Onuň habar gatyry ýok. Çarşykly bolun garkylykly höwüşde gelini Halime wefat boldy. Ene şeýdip şo diýilýän iki, biri-birini aýylgyns iki hasratyň ikisi birden oň üstüne düşdi. Diňe şol hasratlaryň derdini çekip oturmaly bolsa näme aýdýam? Ýöne şu gözmon zuýaly iki çağan ekläp saklamaly. Olaň iýjek geýjegine, kirne suwuna ýetişmeli. Lir gün bir gowdat. Ýelim günüm bolmasa, aýym günüm dowmasyn diýip ýöne aýtman ekenler. Öýüň kirne suwuny ýamaw satygyny ýigidiriň ýerine ýetirmän. Goňşy bolanlar oňaryp gelýärler. Bütün töwerek olary goňşy korelip geldi. Ondan gaýry Güljan indi oturtur kersen getire ýarap urapdyr. Ol gün 50 girmenine bir okura ýarma ýarypdyr. Elbetde, sepikli ellere 10 çoklu güýç berenlerlerde ýarma 20 bolupdyr. Köjäniň öňüne dolan. Ýöne bir öýüň ýarma 20 bolupdyr, ognup bolupdyr diýip däňjirap oturmak ýagdaý ýok. Aňyr uzy ýagdaý bolsa bir ýaşda kışaga degirmen aýratmagam düdüdär. Bekeşmedik bedene şiket etmek ahmaldyr. Ondan saganyň ömür boýu şikestli bolup galmagy, dertli bolup maýyp bolup galmagy ihtimallar. Dagy ýagdaýyny tapýan bolsa, ýygdyrsa, onu degirmeniň golynyň elçekdäler. Ustada dagalasy ýok. Dänen ýarary güýç ýok, bir kun mer dänik edinip oňýarlar. Dänigiň ýyty näçe oňat bolsa da burnuny urunyny işden asýan bolsa, köpüýten derrew adam ýürügüne düşýär. Şo günderiň birinde ölmedi gitdiýen naklyň dowurdygyny suwud edýän bir waka bolup geçdi. Öýde köýüni sanygy çenkläp oturan ýigdir ustanyň daşarda oýnap ýören agtyklary "Kakam gelýär" diýip birden gaýgyrdylar. Gaýgyrdylar da ylgaşyp gitdiler. Ýigdir ustanyň oňa ýüregi sartyp gitdi.
ol hasırdap taşykanny, owanyň itlerini ördüp gelýän iki atlynyň öýlerine tarap gelýänini gördü. Baratyň üstündäki Hamatdy, öz agytygy. Onuň şynady Halmuratdy. Onu ansatlylyp gysgalyp Hamat diýerler. Ýigdir usta öz ogly Haşimy tanymajak boldy. Haşym Hamat atyny mindirip öz gapdaryny ýürep gelýärdi. Usta onu gapa gelip ayak çekenden tanıdy. Haşym diýip gıýgyryp uzogyny giýinden gerip oňa bakar oturdy. Haşym günü kakadynyň uzogyna doldy. Olar Haşymdan, soň Halimydan aýry düşüp gözlerini şyg almadyk Ýigdir usta aglady. Sesli aglady. Ýöne aglady. Şu agyr hasratlaryň derdinden gara ört bolan süýünmek at ýüzüniň ýanaklarynyň göz ýaş dümleri eýredip syýryp bakdy. Usta onu gidilejegem bolmady, süpürjegem. Ýok, o şahatlygyň däl. Şeklin hasratlaryň aglynmadyk agysydy. Dökmäge ýazap edilip güýç bilen saklanan, adamlara gözlerini möýlerdip oturan iki sahany saga görkemejek bolup saklanan göz ýaşlardy. Haşymyň kaka diýen tedine Ýigdir usta başyny alyrdy. Ýangagynyň syýryp turan göz ýaşlary bilen seretdi. Ýok oglum, ýok. Men agramok diýip başyny ýaýkady. Onuň şu aýdan sözlerim ağat çykly çykdy. Ýigdir usta Halime ýürenini aglap bilmänni. Aglasa diňe gecerini ýatanlaryny, onu da şagyr ýatandan soň sessiz aglapdy. Bir günim şagyryň eşiklerini satyp otyr kaýsynyň iner golak geldi. Özüm duýdan geldi. Näme de otyrdyň diýip iner golak oňaýlandy. Ýigdir usta näme diýjegini bilmän aljyrady. Iner golak onuň jogabyny garaşman hol beýlede oýnap ýören Halima Hamady çagyrdy. Hamat, ataň eline işler alla tyllawy dilini jäýtip ber. Satsyn, ýamasyn neydi? Iner goluga minnetdarlygyny bildirjek bolanyny oň sesi ejizlepdi. Bir hili ağa çykleşdiripdi. Iner goluk taňar ýalkasynyň şo işleri edýänini aýdarsyň. Ýöne ýöňi dürtüsy. Sen beýle ejizlemelersiň diýip ber gaýtdy. Güýçli adamynyň ejizlerini görmegem jera diýip o beýlekleri düşündirdi. Ine şo diýen jerasyny onuň öýdem çekmeli boldy. Iner golugyň öýdüň dürtü diýip ber gaýtmak şoň şünni. Şo günden soň şo işeriniň tekin satyn kirsuw bilen tyllaw edil. Käte Dursun Cemal meşgul boldy. Ýigdir ustanyň agytygy Güljahan şolaň ýanyna aýrylmady. Bir topar gıybet geçleri oldu. Tyllaw edil bilen Dursun Cemal o ýetim naçar öz sorlaryny öwrüpdir diýip gürrüň çykardylar. Ýöne tyllaw edil bilen Dursun Cemal olara gulak gabardyp durmadylar. Olar iti ýürer kerwen geçer etdiler. Gıybet geçleriň dilini ýygybam, kesibim bolmaýanyny olar gowy bilýärdiler. Şo iki gelen onu ýetmuni beýtip ýaş gyýyga iş öwrü diýdiler. Ýöne köý ýamasaty beýle dursun. Ol ýaky bejermegem, tahýa keşdelemegem, beýleki iňçi işlerim öwrenni. Türkmen gyýlary üçin olaram derwur gerek zatlaryň biri. Şeýdip Güljahan öýüň tekin satyny işlerini öýden orup başlady. Ol atasyna köýnek dikdi. Haşymyň köýüni baraklarynyň birini kiseldip Hamada bolur ýaletdi. Ýigdir ustaň ury Haşym gyýwydyndan boşap gelinmişdiň habar şo portodyň içinde bütün owa ýarady. Şigit ýagyna biçen sapadynyň pişmäniň ýytynadan garynjalar ýaly. Adamlaryň ýüzi Ýigdir ustura tarapdy. Iner golak özüniň bagy we koturan goýunyň biriniň ýüpini söýüp, "Ýyleman, şu goýuny Ýigdir ustanyň gapsyna soýuň" diýip ogluny aýtdy. "Leppey kaka" diýip Ýyleman goýunyň ýüpine ýapyşdy. Ýyleman ýaly jaňyl jahylyň ýanyna bir goýunyň derisini pyrmaň manysy barmy? Bulatlar onuň üçin eşekden palan alansa da ýokdy. Eden kömekleri üçin Ýigdir usta iner golagy ýöňden minnetdardy. Gapsyna bugün goýun soýulmagy bolsa ustanyň öňüne iner golagyň mertebeden hasy beýgeldi. Biýagçylygyň aşagyndan Ýigdir usta hiç wagt çykyp bilmejek ýaly boldy. Iner golag onuň gözüne ejizlere gollaw berýän, kömek edýän oň adam bolup göründi. Bir ýylyň aýrylygyndan soň gelip öýlerini tapan Haşymyň soraw gözleri mudama töwre görünedi. Onuň gözleri Halimany gözleýärdi. Ýigdir usta da beýlekire muny aňdy. Usta Halimanyň ýokdugyny aýtmagy täýärini tapan okdy. Şol arada Haşymyň öýdillendi. Halime görün oklu.
O bir yana gidipmidi diýip kakasyny öýlendi. Halimanyň ýokdugyny 7-8 ay bolundyr uwullyp, Egdir usta zordan gipledi. Bogoda dolup göz ýaşy zordan saklady. Eger şu daşynda adamlar bolmadyk golda şolar teredip oturmadyk boldylar, o göz ýaşyny taklajak bolandyrmazdy. Adamlar giden soň Egdir usta Haşym bilen onuň ýanyna kim ýykmany. Haşym aýtmyşlaryň damully senjaba geçen uruş şakyny. Çarşyklyla bolan garakylykly töwüş şakyny jikmejik gürrüňlerdi. Haşym aýalynyň Alimanyň güpat bolanyny näçe gyrantady. Onuň gaýdusuzlygyny, gahrmanlygyny buýtandy. Arman o şahirdir. Eger Firdewsi urdaky Fizuli zamy, nadamy ýaly şahir bolan bolsa, ol hükman Halimanyň edermenini ýazardy. Onu türkmen dinanlarynyň edermenleriniň nusgusy hökümine arşa götürerdi. Anha Tenzap Damullanyň käme ahyl bir goşgujuk ýaýmasy bar. Belki ol Halima hakyny uly paýamaýady. Şahnamanyň destanlary ýaly bir destan ýazar. Bu waka Halimanyň edermenligi şeýle destanyň dürümüne münasip. Haşym özüniň zyndanyň boşadylyş hakyny adamlar görüňetdi. Onu gün görünmeýän. Ol indi günlükde täze wagt ýagtylyp ýene garanqyrap gidýän ýerde meni taklapdylar. Ol bu dar zyndanyň çykaryny ütmeýärdi. Ýöne Hyuhanyň köşkünde dilluşyk bolup hany öldüripdirler. Oňa zäher içiripdirler. Hanyň ornuny onuň dogan geçipdir. Ol tagta çykanyň soň günä geçişlik ýygran edipdir. Şol günä geçişlik bir arlym Haşym onuň tutulan ýurdaşlaryndan boşadylypdyr. Sen japda mullada sen öle boşanyň birime diýip Egdir usta sorady. Siz meni tanaňyzokmy ustaga diýip Haşymyň ýoldaşy dillendi. Haşym tutulman kady size barypdym. Sonundan soň bir gelip barypdym. Sizi Hyuwan o çetinden beýlik çetine göçürişmäge kömek edeniň biri menim. Bolly, indi tanadym. Aýtdym da bir görün ýüzüme meňde ýa-diýip. Indi ýadyma düşdi. Bir galadan çykjak bolamazda gün matarky dergöde baryn lügürleşdim. Siz çykaryp goýbererler diýipdiňiz. Adam paher garrydykça huşu dereken diýip Egdirsi. Ähli günäni garryň üstüne atyp berindi. Tenzap Haşymyň adynyň hemişe Haşym Damully ýa-da ýöne Damully diýip tutansoň, o barasynda da şol ady ýaýrady. Şagalaryň, garrylaryň onuň adyny Haşym Damully diýip tutdular. Aslynda Damully diýen söziň manysyna düşmedik o adamlary onuň ady şeýledir etdiler. Haşym Damully 3-4 gün bolup o bir öwrenişden soň ilki iner gulagyň ýanyna, soňra ahalyň ýanyna salam berdi. Salaryň alınıp gidilenini epesli wagt geçipdi. Ondan diňe myşmyşdan başga eşitilýän, bilinýän zat ýokdy. Ahalym, halbekedi. Aksony da agyr hasratyň derdinden lagar düşündüğü ýaly çöküpdi. Adamlar üçin şaýyn ahar diýip başyny galdyran aksony, agyr keseliň derdini çekip, ýaň aýak üstüne galyp ulan adam diýdi. Onuň ýanaklary, gabaklary güne ýatan eski ýar solgundy. Ol şala gymyldaýdy. Askyn ýokdy. Beýagda ýören iner golok, oýnap ýören şagyryň birini, bar tylla gözülgene jaň bar bolsa, aksonyra gelip, şaýyn aharyň uğruna çöksün diýip ýylymanlar uratdy. Leppe iner kaka diýip şagy durun ýeriniň dilin ýumşa dünk ýatady. Haşym Damully başardygyndan ahala görünüp berdi. Büyük gelýänleriň hemmesiniň edýäni şody. Bardy geldi keselleseň ýa-da başyňa ahalyň kiýaly iş düşdi, ahal aýtmyşlaryň hemmeler senen akyllydyr. Onu eýt, muny beýt diýip hemmeler sana akyl berjekdir. Ýöne bol onuň akyl almak üçin näle? Akyl bermek üçin näle? Göwrüne keselli bermek üçin edilýändigini özgöre bilmehedi, ahal bilýärdi. Onuň şeýledigini odul iner golak oňaýdypdy. Türkmenleriň ýülmüde ýit diýen sözi ýöne ýaýdyran näler? Salary owurlap ýakdypdylar. Meni owurlaman güýç bilen ýakdyp dynnany dykdylar. Hanyň gadabyna düşdüň, bu dünýäden tamam güzäýmeli. Men gidem soň ýülmüde ýit diýen sözi kakamyda terim gerek aýdyndylar. Men onu eşitmesem bilýän. Nisibeti bolsa adam paher bir gün bolmasa bir gün gaýdyp geläjekeni. Özümiň şodan nanyny çykaryn diýen umydym ýokdy diýip Haşym Damully. Özüniň okuyan kitaplaryny aýrylyp kakdy. Hicran hakdy. Uzak ýyllardan soňky guzal hakdy gurulmyrdy.
Türkmenlerde er ölse hatın talap diyen söz vardır. Şo söz ayrı düşen hakkında aydylan näler? Erinin ayrı düşen ayalı erinin ölünlüğünü gözü bilen görenlerin biri aytmasa, ölünlüğünü güya geçmese, şu ayalın başka birinin durmuşa çıkma hakkı yoktur. Ol erine toğusun yıllap garaşmalıdır. Ölünlüğünü gözü bilen gören şayat bulmasa şol ayalı toğusun yıllap nikah düşýän näler? Olar şo möhlet 50 ile keni. 50 beýle de dursun 60-70 ýyldan soňra mögürüp gelen urulmuş. Şonuň üçin 90 ýyla uzaldanmyşyn. Hakdyr ol, hawa diýip iner bolup, talla gözüň demläp uzadan şäýnekleriniň birini ýöňüne çekdi. Gürrüňçülük maý beren mahali, men sırçykla şol kirşenini ýuwlýa diýen ýere baryp gaýtsam diýen. Ýöne men o ýerlere belet dälip Haşimdan mulla aýtdy. Bir onuň oturumlardan, iner bolukdan ahallan kömek diledigidi. Kirşenini ýuwlýanyň gürrüňini Haşimdan mulla kakady igdir söylenmedipdi. Gürrüň usta başlapdy. Ol, sen iň soňky ýerde Halimany görmejekmi diýip oğluny izlendi. O ýerleri gatydaş. Men o ýerleri tapjak dälip Haşim aýtdy. O da o yerini gözünü yum tapacak yiğitlerim ken. Şu iki adama diýsen, olan hiç bir boyun toğulumuz deyip, yiğdi Rıssa Haşim aýtdy. Ine şonun ol ahal bilen iner oluk duşaysa, şo kömegi soğrama ýürüň düpdi. Ine häzir, şo kömegi soğraymaly ýerdi. Damullanyň bir şonu ahalyň özüm ýerine ýetirip biljekdi. Eger iner oluk bolmadyk bolsa, ol ýerine ýetirerdim. Ýöne iner olugyň, o waryň ýaşulygynyň öňünde özüni ýöňoklama ukslyp bilmedi. Soň şuňam ol iner oluga etdi. Onuň pikirini etme Haşimdan mulla, hawa. Ha sen uramak şurdan aýday. Ýanyňa bele doglan goşar, hawa. O tiri adaşdyrmagan ýakyderim, getiririm, hawa diýip iner oluga aýtdy. Haşim şuňyň ertesi ýoly düşmek makul bildi. Ol ýanyny diňe hamad alyp gitmeksidi. Tenzap tamullada gidermen boldy. Men howlum özüm bilen bahym gaýdyp gelerin. Sen bir de diýinsiň aly ber diýip Haşim aýtdy. Ýok Haşim, sen nirde bolsaň menim şo taýda diýip Tenzap tamully oňa sapala gatara ýol goýmady. 4 adam üçin bir hepde ýeter ýaly adyklaryny 2 çelek suw ýükläp üstüne hamady mindirdiler. Beýlekler at mindiler. Olar ýola bilet bolup ýakydýan tarhanyny. Onuň aýagynyň astyna suw ýalýar goty bar. Ýolawçylar fingreninden geçen toňlar ýoly käbelini. Tarhan olary şep tarapa howlyan ýolun demirgazy tarap alyp gitdi. Beýleki ýol göni arka şuňmul guya tarap gidýärdi. Haşim dawy ýolly ýutuşyk datlary geň galyr zuwakary görmediler. Olaryň ýahly göründädi çöl durmuşy ulgam depeler. Ýaly depeýanyň gerşinini garawul esgeri salyndaş aktydyn. Galy bolup taýa gidinden galma taýaklaryň naýbaşy bolardy diýip Tarhan gözüni sartlap geçýärdi. İňlerdiň ýok. Çölüň içi diýjeksin. Baýyrlar ýaly keterip ýatan ak urpaklaryň gum depeleriniň arasy duruşyna jahanny durmuş. Aýdy goly ýinten alakalar onuň ok kesirmek isleýärler. Ýinleriň agdyny guýruklaryny tarpyladyp haýbat atýarlar. Bu towşanlar garly günlere duşaýmaz diýip Tarhan ýanyna Tenzap aýtdy. Tenzap onuň ýüzüne teretdi. Onuň näme diýjek bolýany düşünmedi. Garly gün duşan bolsa belki Tarhan hol gasyp barýan towşan tapdyrmazdy. Onu kogula balardy. Şölüň ýagdaýyny Tenzap näbire demurdy, Tarhan biletdi. Garly günlerde towşanyň gaçary bolmaz. Towşan gara sümerde bulaşar ýatar. Gaçaýda udaw gitmez. Bir ýerde aýryw ederdi, şu aýrywdan çykyp bilmez. Garly gün öňüm şeýdip Tarhan towşany awlap görüpdi. Onuň garly güne görnäýmersiň diýip ahmyr etmez şoň şüýünni. Tarhan nawy sırjykla ýetýän çaýlar ýolda 2 geceni geçirdiler. Birinji gece Goşatal obasynyň çekeni mallaryny bakkan çopunlaryna düşdiler. Sürüniň çopunlary Garahal gojanyň agytygy, adyny da golsa diýýärler. Ýöne onuň golsa meň diýen ýeri ýokdy, daýy gitdi. Onuň golsa adynyň näme üçin dakylanyny Tarhan eşitdi. Bunda golsa diýen ýer bardy. Goşatal obasynyň adamlary bir ýaly şo golsa diýen guýunyň başyna ýarlapdyrlar. Şo ýerde de golsa dünýä ýetipdir. Şonuň üçin oňa adyna golsa Murat takypdyrlar. Soňlar onuň Murat köýe galdyrylyp golsa ady ýöräpdir. Tarhan nawy şo golsanyň mihmany boldular. Beýgodan gelen
ahunlugy eten adamynyň gurrüňi dinlemek bolsaňyň, onuň ýanyna solugyňym, suwsudynyň ýetip bilmeýän arzuwdy. Bu ýokdaky dilegidi. Olar bu arzularyna gel garawymyň orruk ortasyny gat guýda etdiler. Bu guýuny gazdyran bay huzyt bolupdyr. Onuň şu huzytlygy üçin Bally diýen adynyň ýygyny Gaty diýen lakamy goşupdyrlar. Oňa ilki wagtlara Ballynyň guýusy, Bally Gatynyň guýusy diýilipdir. Soň-soňlar bolsa, Bally sözüni taşlap Gaty diýip ýöredipdirler. Haşim Damullanyň ýaranlary ikinji gijany çöllü, soponly guýunyň başyna geçirdiler. O ýerde çay gaýnatmak, nahar etmek meselesi Tarhan bilen Hamadyň başyna düşdi. Ýolawçylar üçünji akşam Çyrçykly obasynyň köýüni ýürdünmi. Edir ustanyň öýüniň durun ýerine ýatdylar. Haşim bilen Tenzap Damully gerek-geregini aýda okudylar. Kirşenni ulýady, Qur'an çykdylar. Haşim Halimanyň guburyny daşyny tüpürdi. Halima da şeýdip tüpürmek tapşyrdy. Hamada da şeýdip tüpürmek tapşyrdy. Gaýça kulanyny onuň guburynyň üstünden bir gysym gumalyp, woltugyny çykaran halda jyranaldy. Ýolawçylar giden ýollar bilen ýyllaryny duranyp geldiler. Gelen günleri Haşimy ahal çağırdy. Olaryň sagaman gidip gelişlerini, ýurda horlanman tapanlyklaryny sorady. Haşim Damulla gidip gelişlerine nägili däldigini, Gaty radyny aýtdy. Rady bolsaňyz Gaty gogudat, meňim sizden bir soragym bar. Aýdaly bir adam birinin bir toklarypdyr. Şonu 5-6 ýyldan soň näçe toklayıp gaýdyp bermeli? Näçe alan bolsa, şonum gaýdyp bermeli bolar diýip Haşim Damulla aýtdy. Eger alynan toklu urkosy bolsa, onda näme? Alynan toklu urkosy bolsa, kardy beren adam urkosy toklu berdiyse, şoň diýen etmeli. Araşyň ýaly gaýdyp bermeli bolar diýip Haşim aýtdy. O bu dowr garyppa. Ýagyrnyşly görünip duran ýarlykly garyp. Ol bir wagt birinin tokladypdyr. Onuň märi 6 ýyl geçipdir. Obanyň kazydy şol garyby sen belgileňe 64 goýun bermelidir. Bine hil bolýar diýip ahal geňar sorady. Bu aka aman sürüwçiniň başyny geçipdi. Bir sebäp bilen ol Şallybaýdan bir tokluýny alypdyr. Aman sürüwçiniň gözüne oku bolsa urjak bolup ýören Garamergen ene şo tokluýny şuň ýatlapdyr. Aman sürüwçiniň gaýtaryp beren toklugyny kabul etmendirdi. Kaza arz edipdir. Kazi 5 ýyl saklanan tokluýny 64 goýun edip gaýdyp bermeli höküm çykarypdyr. Saklanan her ýyl üçin mal 2 есе köpelýär. 1 ýyl saklasaň 2, 2 ýyl saklasaň 4, 4 ýyl saklasaň 8, eýdem şoň ýer dowam edýär. Algyrysy oda saňam tütemejek garyp bolandan Şallybaý 14 goýun oňa bagyşlapdyr. Aman sürüwçi oňa 50 goýun beräýmeli. Ol garyp 10 goýun nirden alsyn? Sürüwçi 10 goýuny bütün ömrüne baýyň hyzmatyny edende de üdüp biljek many ýok. O hakda ahal Garamergen bilen gürleşip gördi. Garamergen oňa men onuň artyk wady talap edemmi? Kanun boýunça, şeriat boýunça talap edýän. Olam Hudaýyň minneti menem ahunlaň aýdany Qur'anyny ýazylan zat hemmämiz üçin kanun diýip algylysyndan el çekmejegini aýtdy. Bul manada Garamergeniň onuň el çekmejekdigini ahal gowy bilýärdi. Şonu da ahal oňa aman bir öýküni görünip durun garyp, onça goýun nirden alsyn diýdi. Diýöse wa getirsin, 20 janyň deregini alaýyn. Öýü wasa taýsyn. Olam bolmanyny 30 janyna geçer. Öýsüne gyýdymma, dogry gyýdy ýaşyrak, onu da bir bilen guda bolup, bagasynyň gujundan aýsyn. Ahal, Garamergeniň gurrunlaryny dinläp durmak istem etmedi. Düýden öýden aýryldyk aman sürüwçiniň maşgalaty garlar. Şeýle boljakdygyny Garamergen ahal düşünýärdi. Ýöne onuň aman sürüwçi dedi. Ahaly da köýüp ýatan ary bardy. Bir wagt ködiýe uğurlugyny maskaraçylygyny olentek unudan. Ol özüniň şol aryny ahalyňam aman sürüwçiniň burnundan iýikli gan getirip alar. Ayetullah İşan bilen ahal gürleşip gördü. İşan oňa şeýle zat Qur'anyna badyr diýip kakam aýdardy. Men ona plan türüde diýip biljek däl. Men arap dilini oňa düşünemek. Şoň üçin köýne galanyň mollady Mahmud molladan soradym.
Olum medresen uturan adam ulahundan biri. Hakan Aydan olum tasdiqlady. Ol adamlar yaran sözleme zahir dip Ayetullah şansyny ýetdi. Qur'an'da beýle zat ýokdur. Ol göz günü talaňçylygym barp ýatan ýetýär ahyry. Ýetýärligim talaňçylygym islam dini bilen bir ýere tuşýandat derler. Beýle zatlar şeriatyň tersinedir. Şol zatlaryň ýagyrlyanlygy şeriatda bardyr dip Haşim Damulla sürtgel aýtdy. YouTube Mirasym kanaly. Qur'an'da ýok boldy. Şeriatda ýok boldy. Şonuň ýoklugyny subut etmeli. Ýogsalar aman sürüşüni halis kabry teklerler. Ýok zat subut edilmeýär. Barda subut edilýär. Anha badip görkezilýär. Şo zatlaryň şeriatyň kanunyny bar bolsa, han görkez subut ediň diýmäge sowatly arab dilini düşünýän adam gerek. Eger siz aýtsaňyz, şo dawa edýänniň biri şonu maňa anansa, men onu söýmäge elimden gelen kömegim ederin. Meniň aýtdygym aman sürüşüniň saňa ananlygy. Şonuň uğruna özüň çykdy, özüň kömek etdi diýip ahal aýtdy. Ýöne ananlygy diýeniň bilen bolmaz. Onu aman sürüşü fetinden 3 adamyň şaýatlyk etmegini aýtmalylar. Ýogsa beýlik tarapyň maňa anam etmezi akmalylar. Haşim Damullanyň talap etmegi boýunça aman sürüşü şaýat bolajak adamlaryň ýanyna şu dawany alyp barmagy Haşim Damullanyň ýanyny. Şolaryň çykaryn kararyny özüniň boyun boljokdugyny aýtdy. Şondan soň Haşim Damulla öz ýoldaşy Fenzap Damullany alyp Ayetullah İşanyň öýüne urdy. Ayetullah İşany ayet okutmak üçin onu ahira çagyrtdylar. Ol gelen şakylyk bilen uğrajak bolup Turka Haşim Damulla bilen Fenzap kapydan talam berip girdiler. Ayetullah İşan eline alan hatasyny ýerine goýdy, törege oturdy. Amma Firewçüniň şally baýlar bilen dawasy ýüze çykypdyr diýip Haşim Damulla hatymlary ahun mollary mahsus bolan salam helikden soň aýtdy. Şo dawanyň özüne düşýän tarapyny tutmagy, amma Firewçü şaýatlyň barlygyny Allah'nyň durun sadyk kuluna tapşyrandyr. Eger şaýatlaryň tasdikleýän bolsalar, biziň oňa garşylygymyz bolup bilmez. Ýöne şu mahal biz aýat okutmagy çagyrdylar. Eger siziň tagfiriňiz azaza berse, biz benden şoýmuşyny bitirmekçi diýip Ayetullah İşan aýtdy. Ol Haşim Damullady, Fenzap Damullady ul hormat goýýardy. Olaryň sowadyny ýödüňden ýokary görýärdi. Haşimyň sowady Ayetullah İşanyňkydan, Mahmud İşanyňkydan ýokarydy. Ol diňe islam dinini degişli kitaplary däldi, onuň başga zatlary okuyan adamdy. Ol bir unynyň Ibn Sinanyň ilmi kitaplaryny, Riyaziyat, Filikayat, mantyk ilimleriň degişligini görüň meşhur ulamlarynyň ensi meselelerini okuyan adamdy. Ol kitaplaryň köpüsi medreseniň programmasyndan daşlar okulan atlardy. Ayetullah İşanyň bolsa beýle ilimlerden hem kitaplardan hem habary ýokdy. Iki söwdüler kadynyň öňünde ýüzüýüz bolmaly bolany. Şally baýyň derine garamergen geldi. Ýüzleşmäge tokluýuny eli bilen beren adam gelmeliler diýip Haşim Damulla garamergeniň bagyny aljak boldy. Beýle bola tokluýuny alan adamyň öýde gelmeliler diýip garamergen nazar etdi. O dogrudur. Ýöne maňa şu dawany alyp barmaklyk şaýatlyň barlygyny inanly. Kakam maňa dynanny. Ene meniň şaýatlarym diýip garamergen gapdalyny duran adamlaryň bir kısagyny görkezdi. Eger şaýadyňyz bolsa, biziň gürrüňimiz bolup bilmez. Onu kady şaýatlardan sonra geçsinne işine başla bersin. Kady öz işine başlandan bir ýagda ýüze çykdy. Kady şunny aýtjak şaýatlara Qur'anyň andy şerdi. Şallybay dawanyň bir tarapyny alyp barmagy garamergene siziň şaýatlyk etmeňizi tapşyrdymy diýip sorady. Ýok. Biziň ýanymyzda bir zat tapşyrmady. Biz Qur'andan düşdik. Biz onuň daş düşüp biljek dälip ol aýtdylar. Kady garamergeni goýup berip, Şallybaýyň özüni çagyrmagy buyurdy. Şallybaý aman Firewçe bir tokluk gardy berendigini, şonuň urkoçudygyny, onuň mer 5 ýyl geçendigini, innem şeriatyň kanuny bilen şu hadaplaşmakçy bolýanyny aýtdy. Haşim Damulla şeriat boýunça hadaplaşsak bolsaňyz bir toklulyny artyk talap etmek süýtörlükdir. Süýtörlük şeriatyň kanunyna sığýandat däldir baýagy. Şeriatdan daş düşmeýän diýdi.
Bay näme diýjegini men Ayetullah işan etdi. Sizin şoý diýen zatlaryňyz Gurhanyna barmydyr diýip Ayetullah işan Haşimden sorady. Bular Gurhanyna däl hadisde bardyr. Şeriat iki tane kitabı dayanýar. Bir Gurhan, beýleki de hadis. Gurhan bu dünýäde özüň alyp barmagyň kanunydyr. Hadis Muhammed peýgamberiň ömür beýanydyr. Gurhanyny ýok zatlary hadis doldurýandyr. Gazylar şu kitaplaryň ikisinem gollanmalydyrlar diýip Haşim Damulla aýtdy. Ayetullah işan dawany özüniň açyp söýüp bilmejekdigini aňdy. Dawagärler bilen Mahmud İşanyň ýanyna köýene gala owasyna gitmek makul bildi. Mahmud İşany olardan öňürti atanur berdi. Siz tawhirleriň garaşyna gelýän adam gaty okumuş diýerler. Şondan pete düşmejek bola görüň diýip ol ýol owasynyň işanyny tapşyrdy. Mahmud İşan Ayetullah İşany olarkaýdan töýün tasdiklamalydy. Biýagdy Mahmud İşanyň salyny goşatdy. Ol Haşimyň bidirsäniň ahunlajyndan pesýärligi hakyna, gaty sowatlyk hakyna eşitdi. Ol il arasynda arap dilini düşünýän hökümni ýaýlasa da, arap dilini bilişi ýaby görüldi. Ol Gurhany suýaly koýady. Ýöne arap dilini düşünmän soň, sürelerde näme aýdylýanyny aňşyrmaýady. Bir meselede Haşim bilen dikleşmeň özüne ýeňil düşmejekdigini bilýärdi. Tagsyr. Aman Firewşi bilen şally baýyň dawa sözülenine nädürslik gidipdir. Gurhanyň Hudaýdan taş düşülipdir. Beýle däwulaýmasyn diýip Mahmud İşan aýdyryp güleýdi. Beýle zadyň şeriat bilen bir ýere sygyşmaýan zadyň Gurhanyna barlygyny bizim şühämiz bar. Mundan ödülüm şol kanun ýürep gelipdir. Gurhanyna ýok bolsa ýöremezdi. Gurhana mümkin bolmak günädir. Bir Gurhana mümkin bolýan näler? Şo zadyň Gurhanyna barlygyny mümkindir. Gurhanyna ýok zady bar diýmek bolsa külli günädir. Şeriatyň adyndan çykarylan adalatsyz höküm üçin ahiretde ýalkamazlar. Onuň jazy cehennemdir. Bizim şühämiz ýalmak üçin Gurhanyň haýs süretini şeýle zadyň bardygyny aýdaýsaňyz, biz Allahyň sadyk kullary razy bolardyk. Mahmud İşan oýabatdy. Beýlekne öwürlüdi. Sandyň üstünden owadan mata dolanyny Gurhana ýerine tutdy. Şo ýemsimligi bilen onuň gatyna agdarışdyrdy. Munun olar dawa söýlenler Gurhanyň 53-nji türesini açypdyrlar. Şo türäniň adyna El-Nüzüme diýilýär diýip, o ýoştes bilen öýle aýdýan adyna anam ýok ähňde aýtdy. Hawa 53-nji türe El-Nüzümedir. Ol ýyldız diýmekdir. Ýöne onu alyg belgi diýilýän ady degişdi hiç tat ýokdur. Ägerde Gurhanyň şo türäni açyň. Hinzap Damulla onu ýatdan okar. Okudamulla diýip Haşim Hinzaba ümledi. Atanur öz mollasynyň nägili bolup, onuň göwüni geçdi. Garamerger harsyny diýişläp söýgüntedi. Şallyba işini tutup damsa da Ayetullah İşan ýöňkü höküm ýatyrmaly boldy. Aman Firewşi Şallybaýy bir tokly belgili boldy. Bu habar Firewşiň göýüne toy habary ýalyp ýetdi. Olaň dünýäsi giňäp gitdi. Yaradan Allahyň adalatsyzlygy ýol bermejegine Aman Firewşiň gejeti tüý sürekdenandy. Haşim Damullanyň o wagtda gelmegem Yaradanyň emridir. Adalatsızlygyň boljagyny bilip, Yaradan onu bizim o wagtda getirenler diýip, garrany goňşularyň arasyna gürrüň edýärdi. Bu waka garamergini ahaly öňküden beter ýigrenlerse, Aman Firewşiň maşgalatyna onu has beýgelip görkezdi. Ahalyň soňky sözleri. Habarlaş diýip gapyda keterilen iki atlynyň biri öýe tarapga ýördi. Beriden ýetip gelen Ýylaman habaryňda aýdy beriň diýip atlylaryň alkymyna häzir boldy. Birden ol atlynyň ýüzüne çiňerilip, "Oho, çaşyň gaýka salamu aleykum. Hoş geldiňiz. Düşüberiň" diýip bedegiň zılygyna ýapyşdy. Ýylaman watyr bahyl helmediň diýip çaşyň terdar atdan aldy. Gurgunmy? Emme sağa soýlar gurgunmudyr? Ýylgyň amal etmelidir. Iner kakam zanha gezip yürürmüdür? O wara saat udurukmy, mal garaň başı bitilmidir diýip çaşyň terdar onuň üstüne soýar bolan uly toparny ýagdyrdy. Şükür, Hudaýa şükür diýip Ýylaman çaşynyň ýylyny bilen ýagdyran soýarlaryň toplumyny bir tadargen jogap gaýtardy. Bu näme ahalyň özü görünen okly.
Öýde ýokmudy diýip atyň zylawuny ilemany berip, üstüne kurjuny ýegirini atan Saşkyn Tirdar öýe tarap ýöneldi. Ahalam madyr. Bir adam öwlep menemi badyr, bari beriň öýdedir diýip, ileman öýüni tawşyrylan atlaryň uğruna çykdy. Salam berip kapydan ýyryň Saşkyny törde tirtegin ýaslyga berip ýatan ahal kıyınlık bilen gowdurup garşylady. Beýleniň Saşkynyny görüp, ol ýerinden turjak bolupdy dedi. "Sen turjak bolma, ýatyber" diýip, daşyny akylarym Saşkyn Tirdarym oňa basaryp boldular. Ahal ýaraman ýatyrdy. 3-4 gün berdi çöktüdi. Ol durun etrapyna ileman bilen, owanyň başga bir näçe ýigitler bilen toýa gidip geldi. Gelbem ýykyldy. Şo ýykylşydy. Ýennamy käte odalyp ýanýady. Teýipler ony owa arasyna häýerişini luş gelip duran gyldyrmak keteli däldiler. Olar muny sowuklymanyň uğrudur diýip hadap etdiler. Begolay urtumdaky teýipleriň etmedik däýer dermanlar galmady. Şonda da ol bäri wagt gidip beren okdy. Saşkyn Tirdar muňa syrkaw sorama gelmänni. Ahalyň syrkawlygynyň habarym ýokdy. Ol salaryň gidendigini eşitip, bir habar toýun hem kenar kaçdaky dostunyň ahalyň halyny soraýyn diýip gaýdy beripdi. Saşkyn Tirdar bir yerde Şahrudyň uly peýalwany Barat peýalwanyny gördü. Olam salaryň ýakylylygini eşitip, ahala öýet gynanyny bildirmäge gelipdi. Barat peýalwan salaryň ýakylylygini şo wagt eşitipdi. Dogry oňa da Huşnaf peýalwany da ýürüýte barıp eşitdiripdiler. Barat peýalwanym Huşnaf koýum gazgyny bilen uğruna çykypdylar. Salaryň Tiray badaryny görlendigini, şonunam Isfahana tarap alınıp gidilendigini, o ýerdenem Hyrada gidýän bir kerwany hatyrandygyny Barat peýalwan bilen Huşnaf koý anyklapdy. Kürtleriň şo meşhur peýalwan Huşnaf koý, ýöne uly Ismail bilen bir hepde munyň uzal şöýden ahalyň ýanyna gidipdi. Olar deperinden agyr bela ýylan ahalyň halyny soramagy gelipdiler. Türkmenlerde dertler halyň çyk diýmegem där dermana ýarpydyr diýen söz bar. Gaýtmakçy bolanyna Huşnaf koý. Meni şu ýerden bardygym Hyrada atlanaryn. Ismailim ýanymdan alyp giderin. Melik tawus bilden bolsa halbegem taparyn. Sarrym taparyn. Olar tutsan näle ahyry? Küremeň bir bolşunda bu kulp galyr ýalyp gürläpdi. Halbeg diýilýän adam Huşnaf koýuň iň gowurýan adamsy. Halbeg Süleyman daglaryna bular gollapdy. Uly howsar çykan adamdy. Şonuň üçin ol Halbegi ýer gadarlar gül taparlar. Heme öýe dostlaryna taňar salamny bererler. Hemem salryp gözlemäge kömek sorarlar. Ahalyň adyny oňa salam aýdarlar. Salryp tapmagy Halbegi kömek ederim, taparam. Onun öňür mujaklady bolmaly. Huşnaf koý aýtmyşlaryň ol bir urt ýaladan. Ýönkele garagyndan ýetir düşene urnalyp gaýdanna Huşnaf koý meteriň ýigitler tutupdylar. Ýöne o wagt hallyk altamyň o ýerde ýokdy. Ol ýigitler bilen Nurdaly han kowlap gidipdi. Şonuň üçin meteriň ýigitler nirden gelip nire barýanlyklaryny soranlaryny Halbegiň udukdaky sabzebaryň ýorunda bir sopanyň şaýyny içip oturan habarlar ýokdy. Ahalyň syrkawlygy Huşnaf koýdan soň başlanıpdy. Eden dady Ojatal owasyna bolan toýa gatnaşanna üşäpdi. Ýeňi dilpay geyinip gidipdi. Owa bolsa duýdanly çygyredy. Galatsyz kış gününi ýani. Onda da inergol aýtmyşlaryň ýylan ýylynyň maşy. Ondan näme garaşy? Agal ýözüniň ýagyrlygyndan edil iki keberiniň arasyndan soğuğun geçýäni duýupdy. Şol geçýän soğuğun ýöneköý soğuk däldigini, dümegli dämesiniň gatak maldygyny duýupdy. Onu ýüregi sızıpdy. Ýöne toý taşlap gaýtmagy ýazap edipdi. Toý diýen Garahal gojanyň obasy. O goja bolsa Kedar kyzyň hurmatlayan adamydy. Ahalyň synyny çekip gaýtmakdan saklayan ýene bir zat şu toýda Dorwedege bayrak berilmegidi. Özüm bayragy ýarşy goşman berdiler. At sapşygy başlanan detsine zarçy orta çykyp, "Ay adamlar ýeşdiň ho! Şu toýda Eýrany, Turany, Horasany, Arermini baglan Dorwedegem bar ho! Goşa talobasyna hormat goýup o toýa gelipdirler ho! Şonuň üçin ilkinji bayrak Dorwedege berilýär ho!" diýip ulsety bile gyýyrdy. Ýarşyň diwaly bolup olany galyn ketitler oturan ýaşullaryň biri boy gulus şarym düýp halini ilemanyň iýdeklep orta çykaran Dorwedeginiň üstüne atdy. Ileman Dorwedege atlandy da onu meýereken öňünden daradyp geçdi. Toyun bayragyny alyp, "Hazır guzur toy taşlap gaýdy berseň, ýyly gün näme diýer? Beýgde her kim bir dada ýörüp, her kim bir hili gurrun etmezmi?
ahala yöne bayrağını alıp gitmeye geleyiptir diyecek adamlarım tapılar. Gıyvat keştere gıyvat gerek. Gıyvat bolup dil düşönünden 10 gidip dümüglerin yengil düşür. Sonun üçün ahal toyu taşlap gaydıp bilecek değerli. Üşötüdü, soğukluğudu, başa gelenini görün etti. Şu soğukluğumanın ini neticeli. Dümüg ahali şoğun dişi oyıktı. Onun kelleti ağırdı, kızgın köpöldü. Oğu teyiplerinin ona itmedik emi kalmadı. Onların bir yığınap koyun meydan otlarının kaynadıp ona ağızlık veyagatı biçirdi. Yine bir böylüzük eskiğini düğürlep uzunu köyde degirip otladı. Sol oğdu ahalın çekkirini degirip çitnedi. Ot orazdır. Oğudun onu duracak bela olmaz. Hal pıladın oğlum şunun yali yatırdı. Barıp çitnedim görün yüzünün uğruna turup öte gitti. Hakiyet halbuki bana yalan sanasın deyip kempir tevip özünün yalınışını duyman ağzını doldurup gürle otuyor. Diyecek koltan iyirin aydışı yalı sana yalan manasını nimel tevip bolsa mana yalan sanasın deyip yılgır mandat etmen yanıra otuyor. Oğudun öğününü bela durmaz deyip Lukman Hekim aydanmış. Ola adamlar angarsana göz yetirmeyen hiç iştahat aytmayalar. Olara teviplik Allah tarafından verilipdir deyip tevip kempir düğme zıngırdayan yal sal kepledi. Lukman Hekim oğudun öğününü bela durmaz deyip aydıp maytman onu göğe geçip bilecegim. Aslanın Lukman Hekim'in kimdigini nehir adamdığını bulan arasında bilecegim yoktu. Yöne teviplerin hemmeden Lukman Hekim'in adından hareket ediyordu. Teviplerin yine biri düğününden iyişilen uçluğu 7 düğün salıp onu ahalın koşarına dandı. Şunun gününe bir düğününü söylep yine koşarına dan aygın. Bir hepte de düğüne muhtar sen kızgınına mayırlar. Bir veys peygamberin nazarsingen malın yüngüdür. Bir köp dertler depedenler deyip kempircedir deyip gürlödü. Yönü gülün veys babanın nazarsingen mal yüngüm ahalın derdini depedip bilmedi. Onun kızgını gün köpelmesi atılmadı. Onu da üşüdüp kızları yadı. Elinille tengem, mağrinille tengem edir oğut yarlı. Ödüm üşep, dişler şakırdaşıp durdu. Atılın koşu yorgunun aşağınına yılınıp bilen oktu. Onun sümünü hem işe kızdırıp durun oktu. Kızgınlık gün içinde bir kedek ya iki kedek kolyadı. Kızgını yok vakti kellete mağırıp durun oktu. Bir neme açılıp yaylayadı. Kızının göbeğinin pırtıtlarını Nurtegad'ın dutağı tengilli diyen hengini, onun pessay aydiyan aydımını, Darkanın dilli tüydükte salyan kâbir henglerin dinleymesi yok değerli. Dutağının tüydüğün şirin oğarlar onu, yılgınlarının deniz yağlı düzlüğünü, garoğumun giriş tepelerini, anlatlarına, oğullarına eleyadı. Bugünler, Nurtegad'ın yapırlık aydiyan aydımını dinlep yatırdı. 2 tane atlı geldi deyip ona haber verdiler. Oğlunlar kimin orta geleni karşılayın. Attan üstünler deyip ahal bir yerden algap gelen adam yarı soğuzap, tözlerin ağrasını kesip ayttı. Doğru kovsununu. Barat peyalvan onun üstüne banıp, onu kıymırlamaktan, tagaşkı hareket etmekten takladı. Üstündeki yorgunu diye düştürdü. Gelinleri ile man karşıladı. Arkayını yatıversen. Keyan kıymırlamak sana bolunu okuyup oturumdan bir ayttı. Şu mahal kapı açılıp, öy egin horcununu şaşkın tesirdi. Ol ahalın yağdayı ganimet durunsan, durun etrafına bir karınlaşına gidipti. O yerde 2 gün yatıp şu gelişidi. Şaşkın dostunu görüp, ahal yine turcuk korktudadı. Govsununu onun karşıları içi toğlayan yali anzılı sıtırlı. Yine onu artıkmaz hareket etmekten akladılar. Şaşkın teyit, yat sen kıymırlama, men ödüm deyip onu basarık bolup üstüne girdi. Ol ahal kucukla salamlaştı. Sonra beylik oturumların her haydiyorun illeşip görüştü. Barat peyalvana şingerlik etti. Bu öriyenim şahal meşhur Barat peyalvanımı deyip gen arıcılık yerini tüyündürüp ayttı. Eğer sen şehri peyalvan tanıyan olsan, men şonun edil özdürün. Barat peyalvan neden tanımazak var onu sağıradın doğrudan tanar. Şaşkın teyitin diyen doğrudu. Barat peyalvanın adını eşitmedik bir jere gayda uludun kişe yekezi adamım yoktu. Yönü Barat peyalvan şaşkın tanan oktu. Ol şaşkının adını eşitmenni. Barat peyalvan şaşkın adlı meşhur bedeğin bardığını bilin oktu. Onun meşhur bedeğlerden biliyani, guluğunun küpeşteni arabat bir doğru bedeğdi. Şaşkın neyse yeninden bultudu, arabat bir doğru bedeğin yanına ayak pessi.
Saşkın doğrbide ulinim. Rabat bilinim köp atların arasında ula gidip, käte ikinci köplünç üçüncü olup geliyedi. Şu ikatın yok yerine saşkın teyif, atını ula koyvermeye gatur yuh edip baran oktu. Ol ehlatların ginnamlığını şu ikatın ayağı bilindin eyedi. Öz atının ayağının pisliğini saşkın teyif, öz teyifçiliğinin görün oktu. Onu saşkının tohumundan görüyedi. Onun bedevinin zanlı meşhur atlardan değerliği, doğru bedevin rabatın anardan geliyen zanlı meşhur atlar. Rabatın zanlı ürstem rakşınlanmış. Onu rabat dip at takılamadan şoň süýünmüş diýen töde saşkyn teyip sagy alınýady. Ahalyň şu üç bedew hakyny öz pikiri bardy. Onuň halypady meşhur teyip ady alslary ýaýlan huzulagy. Atyň aňyrdan gelýän zannam gerekdir. Ýöne atyň ginnamlyk ýetatan teyse bagyrlar diýip ahalyň gulugyna edil gurşun gönýal goýupdy. Hemme zat atyň tohumuna bagly bolýan burda onu ullokan teyçiligim bolmady diýip şo meşhur teyit aýdypdy. Dorbede ulan küýküýüniň zanny bir. Bir aýtallan, bir atdan ulan taýlar. Ýaraşa girenlerin aýaklary ýer bilen göýek ýaly. Küýküýüniň zanny bilen meşhurdy. Dorbede aýagy bilen. Küýküýüniň meşhur eden dorbedeň aýagydy. Elbetde dorbede ulan küýküýüniň aňarsyna ýyzylasaň, olaryň taryhyna ata-babalaryna ýyndan bedewler kän bolupdyr. Ýöne dorbedeň derejesine ýeten bolmandyr. Garemergen ýaly käbirleri ahalyň mertebesiniň belentligini dorbedewden görýär. Ener ola aýtmyşlaryň at ýigidi bedep biler. Ýöne ýigidi diýen at därlerde at diýen ýigitdir. Şol atlar kellesini aýlap göýüňe getirip ýatan ahal atdaşyňam getirdimmi diýip saşkyn teyipden sorady. Ganatyny goýup gelen guşu görüp müdüň diýip saşkyn ahala ýergirip geretdi. Getirin ordan gow edipsiň. Basymyn ha şu goňşo boda toý bolýar. Toý diýen adam baýdal, uly bayragy garaşma. Ýöne şu toýda saşkynyň sapylmagy toý diýen süýnem, owaly süýnem uly bayrak ulabry. Seni begenrejegim bilsem, bedewe beýlede dursun. Ölüm ortaçky bulgaryn diýip saşkyn tez şadiýan diýip aýtdy. Saşkyn tez ölüm bulgardım diýse diýiberdim. Onun şu toýda at goşmaga beýle dursun. Asla ölüm şu toýa gatnaşyp bilmejekdiginden habary ýokdy. Şöýle oturunlary, ýene-de görkümleri şu toýdan biýnetip goýjak azy hatyratyň samyn astyny goýulan suýaly bolup, öskün göw otlaryň arasyndan suwulyp gelýän ýylan ýaly bolup tüýsüp gelýändigini saşkyn teýsem. Bu oturunlarym ýene-ýenelerin bilen okdy. Onu bilýän diňe iki tane adamdy. Çaý içip nahar ýylynyň hoňry. Saşkyn terdar ýatyp demdins almakçy boldy. Olar ulak ýolun ýadap gelipdiler. Ýylyn agyr nahar. İçeriniň ýylysy, üstüne de ýörerin ýoluň ýadawyly olaryň süňüni haly söküpdi. Gözlerini uky gelip südülip başlady. Olar ahalyň bir ýerde adamlar gele durarlar. Yatasyňyz gelse öýe geçäýin. O ýeri soladyr. Öýde häzir ot ýakarlar diýende de gulak asman. Bile iň gowsy şüýür. Gözümüň tähele awuzyny alsak, azyjyk umyzgan tak yeterlik diýip, şu oturan ýerlerine gyşardylar. Olaryň öýe gitmän, şu ýerde gyşarmany sebäp bulundat. Olaryň diňe soýsyň ýada bolgum däldi. Barat peýalwanyň ilimany ýollaş edinip, oba aýrylmakçy bolup ýerinden turmagy. Beýleki adamlaryň öýleýine ýeşdi şana dargamagy, mehmanyň şu ýerde gyşarmany sebäp bolupdy. Olar ahalyň töwür onu halyk boşadaýman. Şu ýerde gyşarlaryny kim görmediler. Giň içeri, gelizay şeýle boşlanka, öýdüýreti ot ýaktyrjak bolup oturmagyň sagary artyk mys adary goýmagy näme geregi bar? Olar üstlerine öýe donlaryny çäkmeler ýapyp gyşardylar. Ýylaman zaýdan çykyp, täzegelen mehmanlaryň atlarynyň kellesine işarpal torwany giydirdi. Olar ýoňuna tyran bededen naharyny oňla alyp bilmedik bolarly. Ýylamanyň gözüne bakyp hokulanıp durdular. Şu magallaryň arasynda iň duýgury, iň tanygyry itler bilen bedew atlar bolýar. İlkilerine batlaň ýoňuny bedoklan ýylamanyny. Şonuň üçin onu tanap hokulandylar. Ýogsa olaň ýanynyň gelip geçýän adam utdäldi. Öýleýine dagan adamlaryň hemmesi şu atlaryň ýanyny geçip gidipdi. Olaryň hiç birinde hokulanmadylar. Barat peýalwan ýaň daşkanyny şu atlaryň duruşundan geçipdi. Atlar hokulanmaga beýle dursun. Onu görmeýän ýaly bolup geçipdiler. Ýylamany görün dertlerine
İlemanı görün destlerini derre guloklarını keyirip okurunlar. Belki olar azam değerliler. İlemanı tanayan üçün şeydendirler. Atşınaflar aytmışlayın, atlar dine as burunlarını değil, geliyen adama tanışlık verenlerini de guloklarını keyirip okurunuyorlar. İleman olan oğudan innamlarını söyü günün tipaladı. Oğanın şiirekliğini görüp atların keselerinin üstünü yaptı. Sonra öz hareketlerini hüvüstürün tomuş edip durun Barat Pelvan'a atamın mevkümü gitti. Ol atlanın son, atın zırığını kıyskacık tutup öz öylerini, öz atının yanına var yança idip bitti. Olar atlanıp oğanın ortadan kelip geçeyen, gumuk kışağını tıyırıp iledini vurdular. Olar yöne gidip bana oktular. İleman oğava hakta Barat Pelvan'a gurrun gırp barayadı. Yine sol Aksumu Telvan'ın öyü. Sotoydaki köyünüzü tamda Aksultan Ece yaşardı. Onun oğulunu Kürt alamansıra ekittiler. Aksultan Ece'nin özü sırsıkkıllı, garkılaklı fegoşta vefat oldu deyip, şu fegoş hakkında eşten atlarını Aksultan'ın, Halima'nın, tadavın gaydusuzluğu, şu fegoşta kahramanlar çok fegoşup vefat oluşları hakkında gurrun verdi. Şu vaat Garöydeniz kanadan yalt edip bulur etti. O kim? Ol deyip Barat Pelvan elini tutman, yönü kellesini sara dilkip ümmile vurközdü. O mu? Ol şu sırsıkkıllı, söyüşüp ölen gelinlerin birinin gaynatısı. Ona şallı vay diyeler. Bir hoğulu solun köy, gelinin adamsına galemergen diyeler. Dünyada bir amıf adam. Atalı oğlun aslında şu maşgalanı duruşuna tatıp, bir şu geline iyidirey millip İleman yüreğinden sızdırıp gurrun verdi. Men şol adam yeni, maşattı, Ahmet Ali Fevdogar'ın önünü görüptüm. Görün olmam akmalır. Ahmet Ali Fevdogar'ın yegre dostu diyelim o. Ayon tamam neyme, bu adamların geçenin ön ayağı yali yetmeyen yeri var mı? Sokulmayan neşi var mı? Olar oğanın ileri başına sıkıp, yalana spayra taraf sürüp gittiler. Erlin beri gar ağız geliyen hova bir neme koşuştu. Yüzün yalap barayan soğuk şemal etti. Bu orta Barat Pelvan'ın gedelince çıkanını, edin ardığını söktü oynayalı, orta yerinde taşladı. Gar yağıp durka atın üstünü, meydanına olmak Barat Pelvan'ın en söyleyen dağıdıdı. İleman ve gedelince çıkanıdır, gar yağır umuduyla çıkıptı. Yönü onun sol umudu, beyazleşin hiri diyen Pelvan yağlı, gaşın tutup hiri diyen Asman duymadı. Hova onu sol ardığını getirmedi. İki yeke gar tolgosu kevereklep kaçtı, şon gölün bet etti. Eydi olmadı. Gar yağır mı kadiydik gölü olama bulmadı. Ya yönü gorkuzu da sonunu pıspusa vereydi deyip Pelvan ulak mire diyen yağlı, garın yağmanına kıyınıncını gizlemen ayttı. İleman asmanı heretti. Bulut yağarlı elli. Asman önküsünün yağıtılıptı. Yukarıda bulutlar deryanın aylanıp akyan tuğyalı hareket edip bölünmek bilinni. İleman Pelvan'ın yüzüne bak bilgirdi. Gorkuzlar yönü garağınsa yağaymaz. Bir yıl garın yağayacak yıllar. O ne şun yağaymaz deyip Barat Pelvan ullukan bir atışı bilecek olyan yalacağını soradı. Sebebi yılımız yılanlayıp İleman kakasının yaşullığın bir gedek değil telim gedek kaytalap kulağını kuyun tüylerini Pelvan'a edip verdi. Gar yağış toprağı gerek. Yılan yılı olsa zanniyaman yıl. Gerek vakti ansat yağmaz. Gerek diğer vaktim tarıkına etmişliğin yönü de peyangdan çuğdurur. Görürsün ha büyülüm kışın yağlı mayıl olup geçer. Beylik halklarda oluşuyal Türkmenlerin her yıl hakkında, her patıl hakkında onun yan ırımları var. Kışın neye hel gelecektiğini şu ırımın üstüyle saklayalar. Büyür göğe otları, bağların yapraklarının soğuk katı giyzurdu. Hadanına da, akrapta da onu soğuk vurmadı. Soğuk, göğe otları hadanına vurmasam akrapta vururun. Akrapta vurmasam ahiriyette vururun ettir. Ötesine de büyül güyüz ayları edil, öten yülkü yali gök kurludu. Adamların arasında güyüz ayları torgoyun sayranından, bayuşun kıygıranından beşlenler var. Yine şu atlan hemmezi, kışın kulun taşlanlığının, kışın oğul kış bolmacoktuğunun alametleri deyip İleman, köpeşlinin kulağının garın dağıtlarını yeni gurrun verdi. Onlar meydanına ipesle aylanırlar. Köp dağıt hakkında gurrun ettiler. Barat Pelvan İlemanın alçaklığını, şadiyanını haladı. Öz içinden
Bular ýaly ýigide kıyın önüňde de bir wagrasa bolar. Beýle adamlar içi güjükli gürrüňlerden daşda bolýarlar. İçinde kiyini kütük taklamaýarlar. Olaryň ýüreginde näki dilinne bolýar. Iň oňa tarapam olaň adama ynamy uly. Yalan sözlemäni öldürüm maşaryny oklar, ýölgülerim yalan sözler öýden oklar diýip ýylaman hakyny oýlanýar. Barat peýalwan bilen ýylaman yalama spayryň üstünden aýranyp owanyň günni ortyndan gelip girýän ýol bilen ýene ýannak gowasyna girdiler. Olaryň atlary öz maýdalyna ýuwaş süýräp gelýärdi. Olar owanyň çetinden girin matlaryna duşlarynyň eşigi owada saňam tutemejek bir adam gat ýürep geçip gitdi. Onuň ýerden tereden ýylamanam Barat peýalwanym onu tanady. Ol ýer arasynda Sakan Derwiş diýilen adamdy. Oňa adamlar gara derwüşem, süper derwüşem diýýärdiler. Ol Sakan adamdy. Bir gözi şar gara, beýlekli taramtyl mawrin dedi. Beýle adamlar türkmenler Sakan diýerler. Oňa Sakan Derwiş adynyň galmagy şoň üçin. Ýüzüniň süperligi üçin süper derwüşem diýerler. Madama şylga gariş geýip ýörünligi üçin gara derwüşem diýerler. Maňa ýezirli bir şäheriniň eden ýamanlygy ýok. Tanaýan adamym der. Ýöne muny görünümde zynmatlyn berýär diýip Sakan Derwişiň ýerinden teredip duran ýylaman aýtdy. Bu adam sen aýdyşyň ýaly ile ýamanlyksa ýezirli bir şäherede däldir. Ol Urdagul hanyň zantygy Hasan Pir'in ýerinden çykan adamdyr. Hasan Pir Urdagul hanyň işgallary, zantylar taýýarlayan uly emirlary. Oňa Pir lakam okumuş, ahun bulunny üçin dakylýan lakam däldi. Garly üçin daklyň lakam. Pir diýen söz Fars dilinde garry diýmekdir. Türkmenleriň garahal goza diýişýäri Farslar oňa Hasan Pir diýerler. Ine şo Sakan Derwiş zantylar taýýarlayan Hasan Pir'in ýerinden çykan adamdyr. Ay, keştim alyn okdyp aýtdym-la diýip ýylaman diýişini gyzardyp gürledi. O birden näme işläp ýörke? Olaryň ýok ýeri barmy? Garaklanan ittiýaly görün ýerde sünüp ýörler. Ýylaman bilen Barat peýalwan ahallaryň öýlerine goly gelenlerini, olaryň gözüne üýtgüş ýagdaý görünýär. O adamlary ahallaryň öýüniň töweregine ýygnanyp mer bolup durlar. Bir ýagdaý ikidem allan içikli bolup depe taşlary üşdi. Depedinden guyulan soğuk su olaň bütün gowrusyny soğudyp aşağı gaýtdy. Atlaryň gatrap sürüp ýygnanan merekýanyň ýanyna gelip soradylar. "Büýüşmeliň näme? Näme bolupdyr?" Ahal özünden gidipdir diýip durun adamdan biri aýtdy. Ahala aw beripdirler diýip başga bir seslendi. Olar atdan agyp öýterip okturlalar. Gapyny bulardan öňürtäçip daşary çykan iner bolok ýylaman gelin urdan hawa ýanyna ýigitler alla. Şte göreklerde şahy derwiş bolmalydyr. Ýere girenim bolsa tap. Tsynyň kürümine girenim bolsa hawa tapda galyp çykaram. Şu gapyda da gazy getdi. Leppey kaka. Tarkan, Nurhayat atlanyp diýip ol beýle ýanyna duran ýigitleri ýerini bulady. Oglanlar duran ýerinden öýlerine gadylar. Gazyr gudur ýaralaryny dakynyp atlandylar. Men onuň ýagdaýyny bilýän, ýörüň diýip ýylaman gyra gamsaldy. Üç atly şakyrdaşyp ýylaman nagynyň gelin ýoly bilen ýagdan kıl soğuruny ýalyp obadan çykdylar. Olar ýol bilen türüp günni oruny ipetlegitdiler. Birden Tarhan gamsyly goruny günni orudyp garadyrmaşyp barýan garany göküzdi. O garan müňe dökläp çala gödýilýärdi. Atlaryň başyny ýöne tarap öwründigini Sakan Derwiş görün bolsa gerek. Onuň hereket şartlaryny. Ol aýagalygyna gaçyp urady. Birden hem ýözüni bir oýrak bir ýere atyp ýüzüne ýazylyp ýatdy. Atlylar onu gözden ýitirdiler. Guraya girip atın başını çektiler. Onun yere girmäninem goýa uçmanyndan bilýän, işte göreklerdedir. Töwereg putu geredin diýip Nurhayat atyn o ýana bu ýana daratmagy başlady. Ýylaman bilen Barat peýalwan şu ýerde aýlanyp gar hakyna gysakynda gürüň edýän wagtlary owaryň o çetinden girin Sahy Derwiş ýolunyň gysgatyny taýlap ahallara bardy. Ola halyň gyzdyryp üşedip ýatan wagtyna gabat geldi. Onuň daşynda elewreş bir adamlary bunyň kezeli ýöne kezeller. Hoýlerke harabaň duşuny geçenine muny jyn kakypdyr. Eger aklyny ýetirseňiz men muňa bir derman berip biljek. Muny menne peýgamberiň demi düşen derman ba diýip goltugynan bir gapçaga çykardy. Şundan ýarym çemsi çirseň emi ýomuşa bolar. Sen o dermanyny aklyk diýip durmady hata diýip adamlaryň biri aýtdy. Munyň bagazy gymmatdyr, men muny özüm
10 tümen aldım. Ayağı yok tata ayağı o deyip iner golok onun eline 10 tümen tanap berdi. Saçı derviş pulunu alıp yitirim oldu. Beyle gımmat dermanın goguluguna hiç kim şügrenmeyedi. Akalın gadıgına bir neme adalıp uğran son dermanı çerdiler. Ol bir çemse dermanı içmem öğünden gitti. Tırkon öğünden gitmeginden öngürtü ak çekip, için tutuşundan, gaşını yeyimen çıtışından iner golok nemediğini anladı. Ol, avuy, derman ne alba avu deyip eyimen isteklerini. Gatık getirin, gatık. Bir sanak gatık getirip, saçıp yatan akalın ağzına çemselep koydular. Sonun son ahal öğüdü kaytardı. Onun ağzından guylun gatık aktı. Eydine kaydıp gelinine, yap yaşar den kıvadı. Onu yine gatık içirdiler, yine kaytardı. Şu mahali çelik kurtayıp yerini iliman, o haramdadan getirdik deyip havar getirdi. İner golok kafa sıkıp, yeri dangalığı duran saçı deri uçadı kanat etti. Verinin neyme ineti gancık deyip adımını vurladı. İneti gancıktan hila sıkmadı. Men mi berin dermanın neyme deyip sonra yani itoğulu. İtoğulu edil süylünü yaldım durdu. İner golok, iliman. Şu haramdadanın gepleyense, yetini kütök bısak gülek edin deyip berkayttı. Leppey kaka. Men bunu geplederin. Hani yor deyip, İleman onun yağırından penzeledi. Yor, men senin etin bilen oğanın azitlerini aharlayın. İlemanın kakarını, gadabını sahi derviş, ilki tutulayanını da görüptü. Yüzü gözü men gamsuyla soğulap İleman onun madar öğüdüne gideripti. İnno o beyli permanalın son, ne hil gadab ederke. Sahi derviş, İlemanın elini sıpıp, iner golun ayağına yıkıldı. Onun yüzünü boyurgun tiretti. Bir semse galim geçsin. Men onun ağuduğunu bilemok. O bana hıradı verdi. Meni bir yerik iyi verenem şo deyip dervişe jigledi. Kim ol hıradı verdi? Niredi? Ol ileriki köyüne harabada. Menin bararıma garaşya. Yigitler deyip iner golok tögülün naklı özünü. Leppey kaka. Yigitler, menin öyle geçeceğin atlanın deyip İleman atım tarapılıgadı. Bir gidek onun yedini düşün 10 atlılar vardı. İner ağa, seni ahal sağır ya deyip, öydün sıkından bir ayttı. Öğüne girin ahal ıskıntı eline, iner golu golottu. Elini onun elinin üstüne koydu. İner kaka, men giderim. İnni bir meni saptırmaz. Ana salır gelir. Ol hükman gelir. O yekedir. Onu sizden başka hoşlar yoktur. Siz onu kabul edin. Hoşlar çıkın. Benim onu katı öğrenliğini ona aydın. Yönü yıkı varlım deyip ağlap, yengrep yürmesin. Bütüdün neyme salır gelir. Sarıyordun mu vururdun? Toyunu yiyordun bunu bile tutarız. Yok, iner kaka. Men onu görüp bilmen. Men öz başımdan iyinin bilen, neyemediğini bileyen. Yöne, şu saçı dervişi tuttular mı? Tuttular. Hadi benim meydanın gittiler deyip, iner golava itti. Tuttular. Hadi benim katı göresim geliyor deyip ahal, yine içinden burulayan yali, karşılarını ınzılı sıktı. Onun son sözleri şeyli bir yuvoş, şeyli bir hayal yandandı. İner goluğun, onun daşanına akılırım, akalın so sözlerini doğrudan eşittiler. Onun boğazını bir harlı emeli geldi. Ad mahallen son, şu harlı kesildi. Halbuki, vay deyip yüdüğün yıkıldı. Kegar kızın terkir dedi akal şey deyip, aradan çıktı. Ödem armağanı gitti. Ol sonku demini tavşıranını göze sıktı. İner golok. Onun yüzünü sipap, gözünü vakit bile yumdurup bilmedi. Ol ahalın aydın dağıtlarını gırnı kıymıllatman, maşkalarını golla saklayacaktığını salır gelse, onu oğlu yağlı kabul edip, öyörüp, şöyde oturup soktuğunu andi sen yal edip, yalvarıp, zordan onun gözünü yumdurdu. 33 yıl bundan odul, adan sesi bilen dünya iğrini ahal, büyül,
Ayetullah İsa'nın görüşürün öňünde durup aýdan adanyndan soň özüniň iň soňky ýoluny urdy. Hyrady beg. Gelýärler diýip terseler ýar toplanyň sagalar köçe tarap götürdeşip ýeňdiler. Onuň millerlerini tarapylydylar. Birden möjükden ürkün türü ýar götürdeşip ýygyp etdiler. Ara wagyrdy bolup ylgaşyp gelýän sagalaryň ýylynyň gelýän atlylar Hyrady begin dergine Garamergen alyp berýärdiler. Hyrady begin ýylynyň giden atlylar haraba ýurlyň köýüne galan bir çetinden ýerinlerinde otlap ýören eýer at gördüler. Atyň agydy otu ýeter ýaly edilip zylaw eýerden ýyldyrlypdyr. Istan wagtyň atyň eýerini ýokup gidibermeli. Ýigitleň biri ýugruk, o ýugruk ýaly diýip seslendi. Edilýödi, ýugruk diýip beýlekler aýtdylar. Ýugruk Garamergeniň küýügüden soň katydy. Alamansyra gatnaşyp terwadlary ýetir düşenine, küýügüň ırdaguly hanyň atlary oljarapdy. Şondan soňra ol täze aýagyra gidilipdi. Onuň täze ulugy alaşa atdy. Ol münnip ýörünen morso entek ady ýokdy. Ýugruk ady oň Garamergeniň özü dakypdy. Tarhan beýalçyklygy salyp, "Muňa ýugruk diýen göli ular issähädiňe guýrugynyň bolup gelýär gerek" diýip Garamergene degipdi. Muny seýitlesem ýoňuna at geçirmez. Dor bedegim toduny garar. Dor bedegi toduny garsa garar ýöne garrybaýyň gök bedeginiň göli galar. Garrybaýyň gök bedegi diýen gök eşekdi. Garamergen oňa alaryp seredip, "Gömeňi tapsana sümükli ýetim. Ýakan gara gelin oňaryň okdy, ýyla atdak ýaň" diýipdi. Tarhan her näme diýdi. Ýugruk hiç bir alaşydan petselli. Üstü rahat gitgir ulak sülýärgodi. Tarhanyň şümün ýörün alaşady ýaly alaşady. Ondan hem atyň ähli borjy ula gidip ýarışmak ýa bolup gelmekdir. Ol hemme zatdan öňürti ayak ulagy. Ozora teýitin aýdysy ýaly. Ýarışdyň atlaryň ýarışy däl, teýisliň ussatlaryň ýarışydy. Ýurugyň bir ýerde bolmagyny geň alyp, garap durun ýigitler bu kodoklap ata tarap ylgap barýan adam gördüler. Olar durun ýerlerinden ýurugy tarap at goýdular. Onuň bilen bu kodoklap gelen adamyň arasyna düşdiler. Bu kodoklap gelen adam oýtawrak geri özüni oklap, uran fermeleriň, haşeratlaryň arasyna gidilendi. Şukurun grasyna kuşdyň mal ýaly awanyň atlaryň biri "Garamergen çyk" diýip adamny gürledi. "Bu asyl filmidiňiz aýt" diýip Garamergen elindäki ýalaňaç kılıjyna daýanyp ýerinden galdy. "Daha kimdir öýtdiň" diýip ýylyman onuň çukurdan çykandan sorady. Galazyny gynyna salyp üst başyny kakışdyryp eşikleriniň bir möklerini çekläp duran Garamergen "Galtamanlar ýa Kürt alamanyny jysalarym kan öýtdim" diýdi. "Galazyň taşla" diýip Nurtäýät oňa adamny buýrup berdi. "Tarhan, Garamergeniň kılıjyny al." "Näme üçin kılıjymy alsyn?" "Näme? Meni owurlukda galtamanlykda tutdyňmy?" "Onu sana barаңdaýdyrlar. Ýa-da kılıjyny sapar diýdilermi sapar?" diýip ýylyman atyny öňümledik onuň üstüne abandy. Garamergen köp itin arasyna düşen ýat itin guýrugyny ýamdyna gyzyp, ýaltaklaýşy ýaly ýalt ýültedi tögürüni seretdi. Ol edil dağılınyan itin sırtarlyşy ýaltartarly. O buluşlaryň ýüzünde çigidin gaby ýaly rehim ýokdugyny, olan galaply gözlerini naňdy. Birden Nurtäýädiň gelinäki gam şarpylap onuň ýüzüni ot ýapşan ýaly daglap goýberdi. "Sapara kılıjyň haramzady. Taňa näçe da aýtmaly?" Ol şu şarpylyň arasyny aýtdy. "Gamsyň halaplap salgyn. Çöpdi ýününi emere gelen." Nurtäýädiň gamsy ikinji gerek galynyny ogluny sakladylar. Aman Firuzi bilen bolan wakadan bäri Nurtäýädiň jany ýanyp durdy. Gözüne oku orda Garamergeni bir günem geldirjek däldi. Diňe Nurtäýät däl, ýigitliň köp çeýledi. Ýap boýunyň direkleri ýaly diýirin turan ýigitleriň gözüne özüni rehim edäjek kys görmändiň. Tehel buýtur etse-de gamsynyň şarpylap dependen ýenjekdigini aňan soň Garamergen kılıjyny saparyp targana oklap goýberdi. Ýurugyň zulawyny Garamergeniň elinden alyp ýigitleriň birini atyny terkediler. Olar ýoňdan ýörütdiler. Beýlekler oraň ýyna düşdiler. Bir wagt hallyk altamany şeýdip oba alyp gelipdiler. Ona hallyk altamanyň aty Garamergeniň atyny terkelipdi. Onu Garamergen alyp gelýärdi. Häzir onuň özüni alyp barýarlar. Hallyk altamanyň onuň bir tapagudy bardy. Hallyk altaman güläsiň üstüne tutulypdy. Garamergen tutan ýokdy. Şonuň üçin onuň elinden daňmadylar. Ol atyň üstünde ýeli boş arkaýyna oturdy. Ana bararlar. Ol özüniň günäsizligini aýdar.
Sakın derguşa inanmaň. Ol öz janyny gutarmak üçin aýdýar. Adamlar haýhydyr bir melguna inanmazlar. Ýöne bolsaň adamyna inanarlar. Atlylar köçeden togulup iner gologyň gapysyna geldiler. Ýaşullar bilen gapyda duran iner golok atdan ýöküp düşen Garamergene hyýrsyz gözlerini aýlady. Iner kaka "Salamu aleykum" diýip Garamergen ýaşy kişilere mahsus bolan enlik bilen salam berdi. "Men goşa çeşmege gidipdim. Şo ýerde gaýdyp gelýärdim. Daňdanky ilki towuk gýgyrynda kysym, atym garbyp gurby geçdim diýinjini alsyn diýip haraba galap uglaýdym. Meniň o haramda sakyn derwiş bilen hiç bir galtaşygym ýok" diýdi. Sakyn derwiş bilen galtaşygym bolmasa, oň şu ýerde dugunu asla oň tutulynyň feneýän nerden bilýän diýip hiç kim onu soramady. Onun bu goýberin sebäbi bu tapdyryn ýalňaşy duýulman geçdi. Iner golap bu mahal taalaryň etin tögüdügäriň zatlarynyň şu harabaçylykdan tapylandygyny pikir edip duruşuna Garamergeniň ýaryn sözleýänini gözünden aňdy. Ol "Hani sakyn derguşy getiriň" diýip gapdyryny akyl aýtdy. Gollar daňylygy derguşyňyz demdeniň hamyna meňeýän ýüri Garamergen görünen hasam ýütgäp, hasam eýmen sypata girdi. "Şu adamyny tanaýanmy?" diýip ondan soradylar. Onuň kepen dodoklary şala titredi. Geplecek gülünü dodoklary bir-birini ýelmeşip ses çykmady. Dili boğazına dıkılan ýaly boldy. Ağzyndan çykan seslerle bir hili wysylly boş howa boldy. Soňra ýözüniň guran dili bilen dodoklaryny ýöllep, "Hawa, ol Garamergen Hradibek diýilýän adam" diýdi. "Ey Taňrynyň ýigrini ne, sakyn melgun, näme ýalyn sözleýän? Men sen haramda adaryň dilini" diýip Garamergen onuň dilini kedip nire sokşokdugyny anyklady. Soňra iner golagy ýyldyny. "Iner kaka, siz oňa inanmaň. Ol Hasan Piriň janyny, o maňa ýamanyny gedip tökmed atdy, günah ýükleýär." "Seni medilmeň ýaly Hasan Piriň janyny. Şoň taýýarlany çalady. Ahaly ýok etmek, öldürmek üçin maňa aw berip iýerinem sen. Salry alyp gidenem sen. Sen ýaranlaryň ýeten sögüdügär pysaklanam. Fahreddin Mirze bilen Ala Şerafyny gaşyrynam. Ýolumanyň ölümine sebäp bolnam sen. Sen Hradibek" diýip haltanyň ýyrtygyndan zagırdap dökülen hoýal salt geplep, sakyn derwiş köp zatlaryň bilinmän, sır bolup ýatan zatlaryň üstüne açdy. Bu zatlar eşitip duran Garamergen özüni derwişiň üstüne döňdi. Yerli ýerden ılgap onu derwişden aýyrdylar. Bu akabary ýok gylaçyp ýymasalyndy bolup geçdi. Şo pursadam Garamergene derwişi öldürmäge ýeterlik bolmaly şemeli. Gorsowy pysakly derwiş gygyrmagy ýetişmän öldü. Galazarnynna başga ýere wadyr öýdilmeýän ýany barlynmadyk Garamergeniň goltugyndaky ak buýuny saply pysak bilinmän galypdy. Ine şo goýberin ýalňyşlyp sakyn derwişiň iň soňky dem bolupdy. Ýigitler gazyr Garamergeniň elinden aňdylar. Ýöne giýişdi. Onuň kimdigini aýdyp, güneşini suwd edip biljek ýeketäk şaýat gorsow pysakly bir gapdala agyp ýykyldy. "Günäň ýok bolsa. Onu näme üçin öldürdiň?" diýip iner golok ýaşullary mahsus bolan agraslyk bilen sorady. "Görüňdikmi? O haramda adanyň maňa atyp duran agyr töhmedini. O näme üçin taňa töhmed atsyn? Öz janyny uturmak üçin." Derwiş öz janyny uturmak üçin Garamergeniň adyny agdamagyny. Onuň bilen öz janyny uturyp bilmejekdigine derwişiň gözüniň ýetýänini iner golok duýýardy. Ýönetkeniň duýanyň bilen Garamergeniň günahyny tugud ediligi däl. Günahyny tugud etmänem Garamergene da edip bilmersiň. Garamergeniň büýüklüğini günahlardan diýişdirnek bolup görünür. Iň soňky spaldan ýapyşyp galar. Ahalyň gan hory Hradibegi tutup getiripdirler diýen söýüş eşitip, Barat Pelwan bilen şaşkyn terdarym aňardan geldi. Iner golok olara ýagdaý düşündirdi. Görýäňizmi? Garamergen ýödüniň Hradibegdigini boyun alanyk, sakyn derwiş maňa ýamanlyk edýärdi. Ona ahir boyun alanyk diýip Barat Pelwan teslendi. Bu Hradibeg diýilýän edilýärdi. Men onu Ardawul hanyň şadyryň töwrüne terim gelip görüpdim. Ýalyn sözleýän kezzap kürt, sakyn derwişiň ýarany sen. Öz ýokun pohuňyzy maňa süpürjek bolýaňyzmy? Maňa süpürjek bolýaňyzmy? Onuňyz bolmaz diýip Garamergen tedine bat berdi. Garamergeniň ahaly awy berip, onu öldürmekde aýplanýanlygyny, şonuň üçin tutulup getirilýändigini eşitip, iner goloklaryň öýüniň töwregine ýygynan adam köpdi.
Bu habar yürütüyi verdiler olsa gerek. Köyüne gala obatını atan uğram, Nur adılam gelipdi. Garimergen köpsülüğün arasında göründü. Ine şolama o kiz hükümet verdi. Garimergenin bir neme yüreği tuğlanını. İyisi vazıva gelinini, onların gollacaktığını, kömek edecektiğini, onun bir girdaptığını alıp çıkacaktığını Garimergen'den yadı. Sonun suyunum, yüreğinin zümmüşünü öldüren ümit uçkunu köre uğradı. Eğer şu mahal kömek etmeseler, Garimergenim olan sırnaşar. Doğuşanını oydu, kuyunu deherlenim. İner kulağın pısağını uğurlap berinim, atanı vurdu. Hırada giden adamların önünden çıkıp öldürünlerin biri Nur adıllı. Atan uğrum. Nur adılam Garimergenin hırada begdiğin birini oktular. Bilmeselerim Garimergenin hırada beg olup, edin ehli etmişlerini şeheriktiler. Hemmesi bir kökörüne adamlardı. Hemmesi bir gaygın üstündeki yol olsulardı. Bunu şu köyünü tağıma salıp, ağzını puta bağlayan Havva. Kapsınına yigitler 2'den 3'ten gara ullursunlar. Son Havva halı altamanın kıyalı ulaşmasın hep inergolog yigitlere buyruk verdi. İnergolog'un aydışı Garimergen'i zayet alıp, sakan derguşun maslığına bir anlattılar. Ahallın son yigitleri yol başılık edip, eydin beydin deyip onların önüne düşen Nurt'a etti. Ahalın yakın olsun Nurt'a et, yaşı boyunca yigitlerin hemmesinden amal mı diyerlik uludu. Nurta'nın buyruğu boyunca tarafından Selim kapının ağzına gargulu aldı. 3 yıllık kuşluğa karanına sizi çalışarlar. Sonra seninle yatmayacak olun. İşte o yoktu onun yaranlarım yok derler. Akmal olayım. Mıdama ayak üstünde olun. Bu vakıta bulut sıyırlı olun. Ova yine bulut geleyse 3 yıllıdan görünmez. Bulut gelse ilki tavukta sizi çalışarlar. 3 yıllık kuşluğa karanına ilki tavuk kıygırıya. Bulut tavuğun sesine yapıp bilmez. Ondan bir ileman her şuna ilanıp durur. Ya da sana soňaýda aýyň diýip Nurteget olar aýtmal zatlaryny aýdyp, etmel halatlaryny edip gitdi. Garimergen garanky jaýda öýden getirilen içmege dolanyp geçerdi. Öýdüniň soňky ýyl ýarymyň içinde başyny geçende atlar. Waqar hakyny oýdundy. Ol öýdüni Hasan Pirin işgallygy, jansızlygy arşyndan başlar, ähli etmişlerini gözüne getirdi. Hasan Pir ol işgallygy aranyny, oňa dünýäniň eşetini wada berdi. Eger kedar kızı boyuna gidip bolsa, onun hanı Garimergen bolmaly. Ine şo berilen guadalary edilen ähler Garimergeni içinde fısanlar hart uruyan şu darajyk garanky jaýa getirdi. Ol içmege dolanyp ýatşyna uklujak bolupdy. Ýöne gözüni yumdy ya salar ýa-da eten töwdegar gözüniň önüne gelýärdi. Bir mahal eten töwdegar talamaga seňenanna töwdegar onu tanapdy. Ol şo mahal has agyrgyny düşüpdi. Onu şo gerek kalat eden tuwar bola ýeşedi. Ine şonna Garimergeniň ýüregine eten töwdegar kituw alypdy. Eten töwdegar saşy derwüşe mümkinlik etse-de, onun sırçyklar ne maksat bilen geleni bilen okdy. Şonuň üçin eten töwdegary öldürmese boljakdy. Gara derwüş oňa şu sokyýaly haramda meni ýydarlýar diýip çyrdawaýdynda. Sen bilmedik bolup ilerki golaýdy. Men şo ýerde garaşarnyp Garimergen aýdypdy. Ol eten töwdegardan şo kituwyny çykarmagyň amatly purtody gadap etdi. Şo golly eten töwdegaryň gapdandan gür saadaklyň aňartyndan çykyp, onuň ýagyryndan bıçaklapdy. Eten töwdegar agyry maksadyna ýetdiň o haramzada diýipdi. Şolem eten töwdegaryň bu dünýä ýerip aýdan iň soňky sezi bolupdy. Töwdegaryň içinden geçip barýan gaharly gözleri ýenidim, onuň gözüne terip duruny aldy. Eğer şimdi onun gözüne gelip, onu allym berdim diýe getirýän, onuň ýüregini lerdan salýan beýle korpurtut, salaryň tuğra tudy. Talar Garimergeniň şeken plany boýunça ogurlanyp gidilipdi. Talar gümme gaýanyň dagdanyny böwürdiýen ýerine 5 adamyň arasynda el aýagydan alyp ýatyrka. Garimergen başlyklaryň gözle göçken ýigitler onuň golaýynyň geçip gidipdiler. Ýigitleriň biri "Moser edin, anha tiyadaja at telegi" diýip gıýgyrdy. Atyň başyny soňa ögürüp ýigitler haýdaşyp baranyna Garimergen "Ol ýugrugyň telegi, berlerinden aýranyp geçdim ýaňy" diýip ýigitler aňyry alyp gidipdi. Bu waka eňirik garaly urany bolupdy. Alamansyla şo giýjanyň gözüne salry aňyryk eýran tarap gitdiler. Salry ýol boýy ýözüni alyp gaýdan adamlaryň kimdigini tanajak bolup saýan etdi. Göreýmäk türkmen eşikli türkmen adamlardyr. Ýöne salry olaryň bir sözüne düşünýän okdy. Olar erteki
Erteli ikilini indir darajyk sülgüde bir gowukda düşdüler. Şowat Garamergen olaryň ýanyna bardy. Tarry edil kakany görün ýaly bolup, onuň boýnuny asypdy. "Gara kaka, sen meni bulardan halas et. Meni özüň bilek et. Menem kakamam, sen gadyryňy bilersiň" diýip sary aglap aýdypdy. Garamergen oňa "Şekilli tüm güjügi" diýip adgyrlapdy. Sary kırsyn nişläp ýumrugyny ütdi. Garamergen saryň ýüzüniň erbet üýtgenini görüpdi. Ol adamyň ýüzi, ona da sağan ýüzi beýli ütgäri ütmänni. Saryň üýtgen ýüzüni dişlerini hırsyna teredip, onuň depetasy üýşüp ennamyna garynjyry ýüretdi. Kimdir biriniň "Radibeg" diýip Garamergeni ýüzürini eşden salar, "Sen asyl bular bilen ekeniň o" diýdi. Saryň şagyry maksud bolmady kıyırtlyk bilen ýöne şo teredişi Garamergeniň gözüniň öňüne giden okdy. Men oňa adgyrylmalyalym. Öyle köşedip alymlym diýip Garamergen ismege dolanyp ýatşyny oýlandy. Aýal günlükünden berkede berkep duryn owşamandy. Şoň üçin Tarhan bilen Terim könüzi tamyň gapsyny ot ýakdylar. Döwre aýlan saýlan edip gelip soýunýadylar. Birdenem goýda bir ýerde hem gara göründi. Oda soýun oturan ýigitler fısylap durdular. Elleri gyrçlaryň buýuny sapyny gyzymlady. "Men bigelýän, menle" diýip aňyrdan gelip oduň ýagtysyna düşen hem gara seslendi. "Atany uraga telmidiňiz" diýip ýigitler arkaýynlaşdylar. "Bu tam asyp bolýarmy? Men Garamergenle görleşmekçi. Hiç kim ýanyna goýbermeli diýildi. Ýöne siz diýseňiz goýberäýmeli bolardy" diýip Selim rady boldy. Tarhan tezin çykarmady. Atanuri Garamergen ýanyna goýberdiler. Atanur Garamergenle kän gürrüň etmedi. Garamergen ýözüniň halat edilmegen ýalwar paş etdi. "Eger meni halat etmediňiz, menem siziň syryňyzda çaryn. Bu ýa-da herde öküşüňizi, iner bolugyň pysagyny ugurlaýyşyň hakdydy. Suwugden kergon hakdydy. Arda ulgana habar ýetirişiň hakdydy aýdaryn. Ýergide bermesene" diýip Atanur gapa tarap gözüni aýlady. "Ertir ahaly zaýlýarlar. Sen nämetser biýrün ederler. Eger şunu alsam ýetişsemem, ýetişmedem, seni ertir alsam halat ederiz." Atanur çykyp gitdi. Garamergeniň öýlerinden iýerilen bir döwüm çörek bilen bir topga gowurda goýup gitdi. Ertesi ýer şeriýaly bir zat bermek üçin gapyraşanlaryny Garamergeniň düýürlenip bir gysym bolup ýatanyny gördüler. Adamlar Garamergeniň ölümini Atanurdan gördüler. Iner bolok Atanura öz mümkinligini aýdyp ýegentede, Nursaýat Selim bilen Tarhany ýumrugyny öküzüp, ikiňiziň burnuňyz döwmellip gıygırta da, elinden tutulmadık uğurda elliğini ýaly. Atanur suwa girip uğur çykdy. Ahali şoğunun gözünü Garaşir ýuliýada zaýladylar. Şallybay Garamergenem şo ýerde zaýlajak boldy. Ýannaklowy oňa garşy çykdy. O Ganhor musulman ýuliýatyna zaýlanmalylar. O şeriýata tygmaýa. O şeriýata tygmaýa diýip Ayatullah İşan İrun'un tarafını tuttu. Haşim damulladı. Tenzap damulladı. Şonu taftikladılar. Garamergen bilen sakın dergüşi Garaşir Uliyadan 40 adım yokluktu zaýladylar. Garamergenin üçünen geçirmän şallı baylar öýüni çözdü. Olar köýüne galaw bosyny Atanurun ýanyna göçüp gitdiler. Şeýdibim ýannakly bosyny lu ýylynyň başyna başlan waka ýylan ýylyň ahyrlaryny ýylky ýylynyň başlanmagyny 2 ay galyna tamamlandy. Ýene-de Sarmanata. Ine Sarmanatanyň ahal hakyna beren gurrungy şeýle pazygyl tamamlandy. Bir ýerde beýan edilen wakalan käbirini üzümli lejeden eşden urda käbirini oňa sowdur saýdyp beripdir. Ýöne şura wayatyň 2 ýyl tamamlanyşy bar diýip Sarmanat aýtdy. İkisiniň hem esasy özüni meňdeş. Şol aýdyşlarynyň ikisinde de bary ýogy 2 ýylyň içinde ahalyň Garamergeniň hem öýi boşap galýar. Ahalyň öýünde 2 tany aýal gadarlyp galsa, Garamergeniň öýünde 2 tany sagy 10 ýaşyna da ýetmedik oglun bilen onuň aşak ýanyna gyýyp ýetim galýarlar. Şu romanyň ahyrynda beýan edilen wakalar Sowdurstanyň aýdanlary. Üzümli janyň aýtmagyna görä ahala aw berip öldürmändirler. Ol pysak gülelirlikdir. Onuň aýdyşyna görä
Ahalyň ölümni saşylar uçgatmasan ok. Ahal keseli de uçuran ok. Garamergen ahalyň daş çykaryna garaşyp 2 gije dagy öýüň töwrüni garagulýar. Daňdany şenni bukulup garagulýardy. Daň atyrdan turup gaýdy. Bir gezek ahal köýüni dogyny ýaskynja gatyp, ümüş tamışda daşaryk çykýar. Garamergeniň garaşýanam şol. Ol purtody ýelden bermän bukulup ýatan ýerden çykyp, ahalyň alkymyna peýda bolýar. Ahal näme diýen taýgyr manka onu pyşaklýar. Ahal ýykylýar. Garamergen ükçäň ötürýär. Şom ahal gapa çykan adamlar ahalyň ýykylanyny, bir adamynyň bu kodoklap gaçyp gideni görüpdirler. Adamlar yerli ýerden gaçyp gelýärler. Owanyň ýigitleri derrew atlanyp gaçyp giden gan horun gözlegini çykýarlar. Garamergene gidlenip gaçmak, jeradan tutmak başardyny. Ýigitler onu tutup iki elini tanapyň bir uzy bilen daňyp, beýleki uzun ata terkäp onu gamçylap alyp gelýärler. Ine şol adamynyň hyrady begdigini barat peýalwan tasdikleýär. Garamergeni ahalyň ýanyna getirenlerini ahal oňa. Mydama men kassymda gezdim. Aýt men näme ýaman etdim. Sen dynany düşüňdi, dowar wede görüp dynanyny boşatdym. Sen bolsa men oglumy Kürt alamansarına berip goýberdiň diýdi. Özüm söýüniň arasyny bölüp sozap diýen ýarda ordan aýtdy. Garamergen hiç dat diýmedi. Ol diňe ýüzüne şaksaldy. Ahal onuň salary nire ýok edindigini ýalbaryp diýen ýar sorady. Garamergenin tes çykmady. Ahal şo ýaradan ýölýär. Ertede onu zaýlýarlar. Toň Garamergeniň daşyna geçýärler. Iner gorok onuň saryr hakdy ürjedip soraýar. Garamergen hiç dat aýdan ok. Edil agyda mumlaryny ýaldym ya. Şoma ahal kimdir biri? Saňsara bir daş diýip gyýgyrýar. Gaharynyň ýaňa içini hümledip daňzap durun ýylat gaçsy kyryn ýal gulap ýeňe. Her kim elini bilen dadadan ya. Garamergen ilki ýüzüni tapajak edip gorunjak bolýar. Ol oňa başartmaýar. Daşdyr kerek, onuň üstüne edil doly ýagan ýaly ýagýar. Her wagtyň içinde Garamergeniň durun ýerine ýüşmek daş kerek emele gelýär. Şeýdip dönüp öz ömrüni uturýar. Saňsara bir daş diýip ilki gyýgyryn. Ilki daşdyň başlan atanur bilen nur adylmyşyn diýerler. Olar Garamergeni halat etjek bolupdurlar. Olaryň bir niýeti başa barmandy. Garamergen eger meni halat etmeseňiz, iň soňky purdotda üstüňde şaryn diýip olary hoop satdyr. Olary gorkutypdyr. Halat etmek başartmandyň. Halkyň diňdap durun gaharyny peýdalanyp, saňsara bir daş diýip öýlan edipdirler. Ilki bolup Garamergeni daş diňipdirler. Halk diýeniň bir suwa ýeňen sürü ýalat. Bir gulap gaýdandan soň öňüne jykmanyň ýok. Garamergeniň durun aýtsak dadym ma diýip gaýgyrany hiç kimin gulugyny da ýelenok. Onuň daşlap derrew öýünden gidirýärler. Ýykylan Garamergeniň durun ýerine daşdan kerekden depe görýär. Depe dörýär. Sarmanaty rawayatynyň jemleýici bölüginiň iki variantyny terim gerek aýdyp berdi. Şolaň haýsynyň dogurdugyny özüm bilenok. O wagtyny onu soğudur üstüri üdüm gülejiden toğraptır. Olaryň her özüniň gün tasdiklapdyr. Başgasyny eşitmändirler. Şonuň süýnem men romanyny soğudur ustanyň variantyny alsamdy. Üdüm gülejeniň variantynyň bardyny ýatlymaly boldum. Ahal ölümden soň ýannaky obasyna ahalyň ady garalmış. İlkiler ahalyň obasy diýip tutupdyrlar. Soňra ýöne ahal diýip aýdypdyrlar. Ozal ahalyň obasyna gitsekmi? Ahal obasynyň geldiňmi diýen bolsalar, soň ahala gitsekmi? Ahallyň geldim diýip urapdyrlar. Sarmanaty. Siz bir oba ahal diýekeni diýdiňiz gülün. Ahal diýip bütün kedarkaza diýär rahar diýip men oňa aýtdym. O diýäniň dogry diýip Sarmanaty hukman gürledi. O diýäniň dogry. Ýöne ahal uruş wagtyny bütün kedarkaza terkerde bolup, kedarkazy goran soň oň adyna ahal diýip at beripdirler. Sarmanaty hanyň aýdyşyna görä, kedarkaza ahal diýen ady goýun şu ýeriniň öz halky diýerler. Gelip geçip durun uly kergenleriň eýleri goýupdyrlar. Kedarkaza ayak badan tögüdügärler. Ahalyň şetini giyirdik diýekenler. Bir gezeki duşukda Sarmanatydan salaryň soňky bal nähir bolupdyr. Ol öz ýerine gaýdyp gelipmi diýip soradym ol. Salar gaýdyp gelipdir. Uzak ýyllardan soň gaýdyp gelipdir. Ýöne ol bu rawaýata girinok. Kedarkaza ahalyň adynyň galasy şu akably oturýar diýdi. Rawaýata girmese de aýdyp berdiňizler.
Gatı biletim gelýär diýip men onun özülen diýenýäl haýyş etdim. Darman ata bir salym böwürni diň salyp oturundan maňa paýgasly gözlerini aýlap. Ulan öz başyny ulu waka. Onu soň bir ýere gelende aýdyp berýärni. Bugünlük şu özüniň ýadanyny bahan etdi. Men şähere gaýtdym. Sonun soň Sarman atanyň görünmü. Salryň gaýdyp gelişini näler diňdätim gelýär. Saçlaryny ýaýyp iki dýýerlerini urup uglap galan iki dinanyň. Halbuki bilen Aksonanyň bir ýylgyranlaryny göretim gelýär. Bekke sykbal diýilýän zat. Olary ne gündere sally. Kitabyň soňy. Kitap körleriň Türkmen Döwlet Kitapxanasynyň studiýasynda ýazga geçirildi. Ýazga geçiren operator Husan Ataýew, okudy Settar Abduýew. 2000-nji ýylyň aprel aýy.